Youtube Mirasym kanaly. Üçünji kitap. Birinji baş. Kokant awtonomiýasynyň kontrrewolýusion güýji Gyzyl gwardiýaçylar tarapyndan 1918-nji ýylyň fewral aýynda dargadylypdy. Emma sowet häkimiýetiniň duşmanlary arkaýyn ýatmaýardylar. On ýedinji iýunda Aşgabatda birinji gezek kontrrewolýusion agdarylyşyga synanypdylar. Ony rewolýusion işçi basypdy. On birinji iýulda bolsa eserler, menşewikler, patyşa armiýasynyň kontrrewolýusion meýilli ofiserleri-de türkmen milletçileri ýaňadanan gozgalaň turuzdylar. Olar on ikinji iýulda Aşgabatda hem Gyzylarbatda häkimiýeti eýelediler. Birnäçe wagt şundan öň Zakaspi oblastyna ygtyýarly wekil bolup gelen, Aşgabat bulançaklygyny bir bada ýatyran, Milli komiteti hem onuň polkuny dagadan adatdan daşary komissar Frolowy Gyzylarbatda öldürdiler. Gyzylarbadyň az sanly gwardiýa otrýadyny hem bolşewiklerini bütinleýin diýen ýaly gyrdylar. Şo gün Gyzylarbat rewkomynyň başlygy Diýanowy, rewkomyň çlenleri Gubkini, Budnikowy hem Kaskony akly öldürdiler. Birnäçe günden soň şol ýazgyt Aşgabat bolşewikleriniň hem başyna geldi. Batmanowy, Maliboşkony, Rozanowy, Telliýany, Žitnikowy, Gyzyl gwardiýanyň beýleki komissarlaryny hem sowet çlenlerini ak gwardiýaçylar Änew bile Gäwürsiň arasynda sud etmän atdylar. Aşgabadyň wagtlaýyn hökümetiniň başyna Funtikow geçdi. Şol bulançak günlerde Abdykerim hanyň ýa-da ikinji ada eýe bolan Hamid begiň hem başgalaryň salan ýodasy bilen kapitan Tig Jons Aşgabada gelip ýetdi. Aklar iňlis interwensiýasynyň wekili Tig Jons bilen soýuzniklige karar baglaşsalar-da, Iňlis güýji gelip ýetýänçä, sowet häkimiýeti bilen söweşmek üçin, aklara häziriň özünde kömekçi gerekdi. Olar dargadylan Milli komitet çlenlerine, türkmen baýlaryna, ofiserlerine ýüz tutdular. Aşgabadyň golaýyndaky Büzmeýin stansiýasyna baýlar, söwdagärler, ruhanylar üýşdüler. Milli komitet hem olaň polklary dargadylandan soň, gaçgaklap gezýän Oraz serdar bilen Nyýazbeg hem bir ýerden peýda boldy. Olaň ofiserleri-de gelip ýetişdiler. Olar sowet hökümetine, bolşewikler partiýasyna garşy bolan epeý nutuklardan soň, aklar bile birleşdiler-de, ýaraga ýapyşmak kararyna geldiler. Oraz serdar wagtlaýyn hökümete çlen geçip, Nyýazbeg türkmen goşunyna başlyk bellendi. Bütin Orta Aziýada kontrrewolýusion torlaryny gerip çykan iňlis interwensiýasynyň çalasyn çalyşmagyna görä, Sowet Türküstanyň bütin töweregini duşmanlar gabap aldylar. Günorta-gündogarda, Ferganada kemsiz ýaraglanan basmaçylar iňlisleriň Kaşgardaky ilçisi ser Makkarteýniň ýakyn kömegi hem küşgürmegi bilen şäherleriň daşlaryny, ähmiýetli senagat jaýlaryny gabap aldylar. Almatany ele almak niýeti bilen gündogarda semireçi kazaklary baş göterdiler. Olar bilen hem aragatnaşyk edýän şol ser Makkarteýndi. Demirgazyk taýdan Daşkent, Moskwa otly ýoluny kesip Ataman Lutow ýaňadandan Orenburga eýledi. Demirgazyk-günbatarda Buhara emirligi, Daşhowuz wagşysy Jüneýit han, Kaspi deňzinde bolsa iňlis floty bolup, duşmanlar bütin töwerege duzak gurdular, bütin Türküstan general Mallisonyň jansyzlary hem harby agentler bilen doldy. Şeýle amatly ýagdaý elinde bolandan soň, Türküstany Sowetler Respublikasynyň Russiýa Federasiýasyndan arany üzüp biljek planyna interwent generaly şübhelenen bolsa gerek. Şonuň üçin hem iňlisleriň Maşatda hem Eýranyň başga ýerlerinde duran goşunlary Zakaspi frontuna bakan herekete başladylar. Aşgabatda, Gyzylarbatda bolan bulançaklygyň bir ýany Tejene-de gelip ýetipdi. Akly otrýadynyň şu gün ýa ertir Tejeniň, Maryň üsti bilen Çärjewe, belki, Daşkende-de ýüzlenjegi anykdy. Gully hanyň teklibine görä, Tejende ak gwardiýaçylaryň garşysyny aljak bolmagy Iwan Çernyşow akmaklyk diýip düşündi. Tejende az sanly Gyzyl gwardiýaçydan başga goşun güýji ýokdy. Häziriň özünde Marydan, Çärjewden kömek gelip ýetişmegem akyla laýyk däldi. Şonuň üçin az sanly otrýad bilen aklaň garşysynda durmak hasabam däl. Hatda Ezize-de gaýtawul berip boljak many ýokdy. Onuň şu gije ýa ertir şähere çozjagam şübhesizdi. Şonuň üçinem Çernyşow Mara çekilmegi makul bildi. Tejenden gaýra çekilmäge Gully han düýbünden garşy bolup, ýene keç eňegi tutdy-da, Sowetiň başlygy Iwan Çernyşowa ýokanç sözler aýtmakdan çekinmedi. Bolmanda-da, Seň bu ýerde hemişelik däldigiňi men bilýärdim, diýip, ellerini galgadyp gykylyk etdi. Arkaýynçylyk wagtynda seň hemme zada akylyňam ýetýärdi. Meň üstüme çişmänem başarýardyň. Sähelçejik howp abandamy, sen çemedanyňy arkaňa daňyp, ýene nirede rahat ýer barka diýip ökje göterjek bolýarsyň. Seň eden pyssy-pyjurlygyň zerarly, men aýak astynda galmaly. O bolmaz. Otrýad aklar bilen güýç synanyşyp görmän, şu ýerden aýagynam ätmez. Men seniň ýaly gaçgagyňam öňüne böwet çekmäge synanaryn. Gully hanyň duýdansyz herekedine düşünmek Çernyşow üçin kyn däldi. Ol agsak Mürzäniň Aşgabada gidip geleniniň görnetin netijesidi. Tejen sowetinden Gully han kowulmakçy bolanda, Funtukow bilen Dokow ony nähak ýere goldamandylar. Gully hanyň Aşgabat haýynlary bilen agzynyň birligi anyk görnüp durdy. Onuň daşyndan Abdykerim han bilen baglaşan kararyna görä, Gully han iňlisleriň haýryna hereket etmelidi. Osipowyň kinaýa bilen duýdurmagyna görä-de, ýurtda gozgalaň turan badyna aklar goşulmalydy. Şonuň üçinem Gully hanyň ýüregi suwludy. Şonuň üçinem elinden gelen ýerde sowet häkimiýetiniň garşyna gidýärdi. Şonuň üçinem ol Iwan Timofeýewiçiň aýagyna zynjyr urmak, Tejenden çekilmek işine päsgel bermek, barja güýjüni aklara goşmak üçin çalyşdy. Çernyşowyň ýagdaýy has kynaldy. Aşgabatdan agyr howp abanyp gelýär. Ondanam howplurak ýagy, Eziz onuň gapdalyny ýassanyp, hyňranyp ýatyr. Ol indi şäheri çozmakdan, Sowete agyz urmakdan çekinjek däl. Hemmesinden ýamanam Gully han oň aýagynyň astyny gazýar. Iwan Timofeýewiç şondan ýarym sagat ozal işçileň sowet hökümetini goldaýan, bolşewiklere ýykgyn edýän ýolbaşçy toparlary hem gyzyl gwardiýaçylaryň ynamdar ýigitleri bilen gysgajyk ýygnak geçiripdi. Şonda gelnen anyk netijä görä, ol Gully hana rehimsiz daraşdy. Gully han, sen ýeke şu gün däl, hemişe ýalňyşýarsyň. Onda-da bilmezlikden däl-de, bilgeşläni ýalňyşýarsyň. Seň beýniň işlemeýär diýmek dogry däl. Işleýär, emma ýigrenjilik, pozgaklyk bile işleýär. Gully han oň sözüni kesip gykylyk etdi. Meň beýnim, meň kelläme myhman däl, hemişelik. Meňem aýtmak isleýänim şol. Seň beýniňde orun alan pozgaklyk elbetde hemişelik. Men seniň sowet adamsy däldigiňi aňlaýardym. Seň şu wagta çenli sowetde galmagyň, sowete päsgel bermegiň, seň arkadaýanjyň güýçlüliginden hem meň gowşak deprenmegimden boldy. Ol elbetde meň ullakan hatam. Şu hata zerarly, sen şu wagta çenli hilegärlik bilen päsgel beren bolsaň, häzir şo bardaňam ýyrtdyň. Gyşyk sypatyň hanjakdygyny äşgär görkezdiň. Gully han Çernyşowyň sözüniň arasyna düşüp, ýene gygyrdy. Meň sypatymy saýgarmak saňa galmandyr. Senden ulurak adamlarym ýok däl. Meni Daşkentde-de tanaýarlar. Sen harby komissar Osipow meň bilen göwündeş diýmek isleýärmiň? Men oňa düşünýän. Osipowyň otrýady biziň Gyzyl gwardiýaçylarymyz bilen bilelikde Ezizi çym-pytrak dagadyp bilýärdi. Emma sen ony keçje ýola öndürdiň. Belki olam seň bilen göwündeşdir. Sen sypatly adamyň gyjytly sözüni men gaty göremok. Men myhmanam däl, geldi-geçerem däl. Tejeniň her düýp ýylgyny saňa garanda meň üçin has gymmadrak. Onuň bir gysym topragyny men öz göwrämiň bir agzasyna deňeýän. Sowet topragynyň her bir künji meň Watanym. Onuň her daban ýeri üçin men janym bermäge taýyn. Ýöne welin, seň häzirki içi güjükli teklibiňe berlip, özüm bogdyr ýaly men bu jany arzan baha hasap edemok. Ol entek ganly çakyşmalar üçin, sowet duşmanlaryny düýbi teýkary bilen ýok etmek üçin örän zerur. Seň gizlin syryňy Iwan duýmaýandyr diýen oý seň göwnüňe gelmesin. Sen sowet topragyny, sowet esgerini, Aşyry, Iwany, Mawyny hem başgalary duşman eline bermek bilen, Birki basgançak ýokary ätlemek isleýärsiň. Köpden bäri sesini çykarman, agsak Mürzä gazap bilen garap, gozgalaň bilen diňläp duran Aşyr laňňa ýerinden galdy. Iwan Matweýewiçiň sözüni nähili keseninem bilmedi. Iwan, sen arkaýyn bol. Meni, maňa meňzeşleri aklaň eline berjek bolýan agsagyň beýleki aýagynam, gollarynam, kellesinem kertip taşlaryn. Aşyr tüpeňini şakyrdadyp, Gully hana baka gazaply garady. Çernyşow Aşyra bakan elini daldalap, öz sözüni dowam etdi. Gully han, sen elbetde düşünmek isläňok. Sowet hökümeti halk hökümeti. Onda-da beýik rus halkynyň, Rus halky bilen bir ýola gadam urýan kän sanly halklaryň hökümeti. Ony ne-hä aklar, ne-de özgäň güýji bilen koloniýasyny giňeltmek isleýän, Türküstany sowet ülkesinden bölüp almaga ymtylýan interwensiýa ýeňip biler. Dogry, işçi daýhan hökümetiniň häzirki ýagdaýy adatdan daşary agyr. Şu ýagdaýdan peýdalanyp kontrrewolýusion elementler ýeke Zakaspide däl, Russiýaň başga-da birnäçe ýerlerinde gozgalaň turuzýarlar. Şeýle-de bolsa, biz ruhdan düşemzok. Bu ýagdaýlaryň hemmesiniň wagtlaýyndygyny, ülkede sowet baýdagynyň asuda parlajagyna biz anyk ynanýarys. Söweşýän iki güýjüň ýagdaýyny nazara almak bilen, biz gerekli ýerinde yza çekilmegem namys edemzok. Bu gün yza çekilsek, ertir öňe bakan sürjegimize-de gözümiz ýetýär. Yza çekilmeli diýen görkezmäň ýoguny menem ozal aýtdym. Häzirki ýagdaýdan Daşkendiň doly maglumatynyň ýogunam bilýän. Şu sagadyň özünde bize başga-da ýolbaşçylyk etjek ýok. Şoňa görä-de wagtlaýynça biz öz çärämizi özümiz görmeli. Abanyp gelýän gara güýç, pursady elden bermän gaýra çekilmegi talap edýär. Meň alan maglumatyma görä, Aklyň bronepoýezdi-de birnäçe eşelon otrýadlary Aşgabatdan biziň üstümize baka ugrapdyr. Birden Eziz hanam aýak üstüne galaýsa, biz sowet häkimiýetine hiç hili peýda bermän nähak ýere heläk bolarys. Oňa görä, aýgyt bir, biz häziriň özünde Mara baka ýüzlenmeli. Men sowet başlygy bolanym üçin, otrýadyň komandasyny häzir öz erkime alýan. Iwan Timofeýewiç agsak Mürzä bakan gaharly göz bilen garady. Gully han, düşüniklimi? Men indi doly ygtyýarly harby naçalnik bolmagyma görä, seň ýalylar bilen maslahatlaşman, diňe buýruk bereninde gürrüňsiz ýerine ýetirilmegini talap ederin. Şoň üçinem höküm edýän, birinji, Tejen Gyzyl gwardiýa otrýady stansiýada taýynlanan eşelon wagonlaryna häziriň özünde goş-golaňlaryny basmaly. Ikinji, işçilerden, daýhanlardan kontrrewolýusiýa bilen göreşmek üçin Mara baka çekilmek isleýänleň baryny ýaraglandyrmaly-da, otrýada goşmaly. Üçünji, kim şu hökümi ýerine ýetirmäge garşylyk görkezse, harby wagtynyň kanuny bilen çäre görmeli. Gully han şeýle aýgytly çärä garaşmandy. Çernyşowyň sözi, aýratynam soňky hökümi Gully hany oýlanmaga mejbur etdi. Oň bütin plany pozuldy. Indi ol näme iş etmeli? Sowetiň ýygnagynda Gully hanyň syrtyny tutjak adamlar azdy. Onuň ýerine Çernyşowyň ýanynda Taýly Tagan-da, Aşyr-da, Mawy-da bardy. Olaň ýaraglaryny ykjam tutýanlary Gully hanyň gözüne giç ildi. Aşyryň gysgajyk sözi bolsa, oň ýüreginden naýza bolup geçdi. Eşelondan galmalymy? Ol Eziziň eline düşmezmi? Aklar ony nähili garşylarlar? Sowete päsgel berip bilmedik. Otrýaddan aýrylan kel Gully hanyň kime geregi bar? Nyýazbegiň goluna düşäýse, ol boýuny tanaply potolokdan sallamajakmydy? Kim bilýär? Interwentliler belki bolşewiklerden galan jansyz diýip, oňa Hindistan ýoluny salgy bererler. Aslynda, indi Çernyşow ony öz elinden sypdyrjakmydy? Gully han hopup dem aldy. Oňa indi Çernyşowa ýalbarmakdan başga çäre galmady. Iwan Timofeýewiç, meň gyzgyn ganlylygymy, şol gylygym netijesinde bolsa Çenden öte gidýänimi özüň bilýärsiň ahyry. Men oýlanyp görýän weli, hakykatdanam ýalňyşypdyryn. Sen hakly. Seni men komanduşçy diýip tanaýan. Seň bütin buýrugyňa boýunam egýän. Sen meni bagyşla. Çernyşow ajymtyk ýylgyryp sözledi. Gully han, sen öz akylyňa giç aýlandyň. Seň tobaň halys ýüregiňden çykyp-çykmaýanyny barlap görmäge häzir wagt ýok. Şoň üçinem men saňa höküm edýän, ýaragyňy tabşyr. Ol gapydaky duran gyzyl gwardiýaçylara ýüzlendi. Aşyr Sähet, Mawy, tussagy garawul naçalnigine tabşyryň. Goý ol ykjam garawul goýsun. Eger garşylyk görkezse ýa gaçmaga meýil edýäni duýulsa, atylsyn. Aljyraňňylyga düşen Gully han bir zat aýtmak niýeti bilen hasanaklap galdy. Çernyşow oňa baka elini daldalady. Seň bile gürrüň gutardy. Sowetiň Bili ýaragly işçi çleni hem-de başga-da birnäçeler, gerek bolsa ýarag işletmek niýeti bilen ýerlerinden laňňa galdylar. Bir minutdan soň bolsa, Gully han başyny aşak salyp, töweregine göz aýlaman, bütin ynanjynyň birdenkä weýran bolanyna düşünmezlik bilen, ýaragly jigitleň öňüne düşüp gitdi. Aşyr yzyna dolanyp, Iwan Timofeýewiç, belki, ýük edinip äkitmäň geregi ýokdur diýip sorady. Ýok, ol harby tribunalyň işi. Aşyr olaň yzyndan ylgady. Çernyşow ýene birnäçe buýruklar berenden soň, Sowetiň sostawynyň dagadylynyny hem täze rewkomyň sostawyny mälim etdi. Şondan soňraky häkimiýet wagtlaýyn şo rewkomyň ygtyýarynda bolmalydy. Ondan soň ol Aşyryň gaýdyp gelmegine garaşyp, ony öz ýanyna çagyrdy. Aşyr Sähet, men saňa örän howply hem örän jogapkärli bir iş tabşyrmakçy bolýan. Biz häzir yza çekilsegem, Mardan aňryk gideris öýdemok. Bize Daşkentden Gyzyl gwardiýa kömekçileri gelip ýetişer. Biz aňyrsy bir hepdeden ýene Tejene gaýdyp geleris. Belki Aşgabada-da geçeris. Şoň üçin sen galmaly. Häziriň özünde oba gitmeli. Sowet häkimiýetiniň tarapynda bolan daýhanlary ysnyşdyrmaly. Olara häzirki ýagdaýy düşündirmeli. Biziň duşmanlarymyza garşy olary aýak üstüne galdyrmaga çalyşmaly. Sen ynamdar ýigitlerden özüňe kömekçi tap-da, duşmanyň syrtyndan ýagdaýy bolan ýerde goldaw berip dur. Şo ýagdaý duşmany aljyraňňylyga salar. Eziz oňa mümkinlik berermi? Sen oň görýän çäresine garaşma-da, kyn ýagdaýdan baş çykarmagy öwren. Obada onuň arka daýanjynyň azalmak hereketini et. Meň bilşime görä, Eziz aklara goşulyp, Marabaka ýöriş eder. Her halda, işiň örän jogapkärliligini, duşman bilen ýüzbe-ýüz durup atyşmalydygyny unutma. Ele düşme. Şo işi seň başarjagyňa men ynanýan. Eger saňa kömekçi gerek bolsa onda Mawynam öz ýanyňa al. Ýok, Mawy saňa has zerur gerekdir. Men özüme kömekçini özüm taparyn. Çernyşow oňa bakan elini uzatdy-da, Aşyryň gözlerine mylaýym garady. Işiňde üstünlik, şowlulyk arzuw edýän. Hawa. Artygy görseň oň bile gürleş. Gully han baradaky görlen çäräni mälim et. Belki, olam saňa goşular. Aradan kän salym geçmäkä, Aşyryň bir özi Goşa obasyna baka atlandy. Eşelona ýerleşen Gyzyl gwardiýa otrýady bolsa, gündogara baka hereket etdi. Şoň yzysüre Aşgabat tarapyndan Aklaň bronepoýezdi gelip ýetdi. Ikinji baş. Eziziň atlysy üç ýüze ser urýardy. Ol oba içindäki özüne garşy adamlaryň barynyň soňuna çykdym hasap edýärdi. Onuň gana suwsan gözlerine, awa ymtylýan jigitlerine indi has önjeýliräk iş gerekdi. Olaň öz aralarynda bolar-bolmaz jenjellerem çykýardy. Olary özlerine gaýtawul berjek bir tarapa ýüzlendirmeseň, şo mugt gazanyçlar bilen iýip-içip ýatyşlaryna biri-birleri bilen gyrlyşmaklaram mümkindi. Şonuň üçin Eziz bu gün-erte şähere çozmagy ýüregine düwüpdi. Oňka üýtgeşik geýimli harby ofiserem gelip gitdi. Gyzyl han şol sypatly ofiseri patyşa goşunynda-da görmändi. Şo wagtda Madyr işan oň ýanyna gelip, Aşgabatda, Gyzylarbatda geçýän wakalardan gürrüň berdi. Şo gelip giden ofiseriň beren maglumatyna görä, şeýle bolmalydygyny Eziz bilýärdi. Ol indem özi hem öz nökerleri üçin iş tapdy. Aşgabada, Nyýazbegiň ýanyna ýörite adam ibermegem küýüne gelip geçdi. Artyk hem Eziziň nökerleriniň içindedi. Ony şeýle durmuş, şeýle ýagdaý ýadadyp başlady. Ol edýän kärini hem özüni ýigrenmäge tutundy. Artyk Eziziň köne nökerlerinden, ýüzbaşy Kelhan bilen dostlaşdy. Eziziň çakdan çykma edýän işleri barasynda Kelhan bilen ikisiniň arasynda gürrüňem bolup geçdi. Biri-birini gollamak hakynda sözem berişdiler. Eziz Aşgabada adam ibermek barasynda oýlanýarka, baýlardan biri oňa arza geldi. Gije bugdaýynyň bir çetinden biraz orlup gideni barada birine müňkürlik etdi. Eziz atly iberip ogurlyk ýöňkelýän ýigidi getirtdi. O ýigit boýun towlady. Han aga, meň beýle zatdan hiç habarym ýok. Eziz ondan artykmaç soragam etmän, Häzir ýadyňa salarys diýip jigitlere buýruk berdi. Öwrenlikli jigitler ony derrew ýalaňaçladylar. Diňe içki balagyny galdyrdylar. Ondan soň ol gaty ýerde ýüzin ýatyryp, aýaklarynyň üstüne mündüler. Ellerini tutdular. Günüň ýiti şöhlesi onuň gapyrgalary sanabermeli arryk endamyny ýalpyldatdy. Eziziň hökümine görä, iki gamçyly onuň ýalaňaç endamyna sugşuryp başlady. Şarpyldap degen gamçylaryň yzlary zaw-zaw gan uýup, ýalaňaç şägirini birnäçe sekundyň içinde dalak ýaly gyzardy. Urulýan ýigidiň demi içine doldy. Boguk ses eşidildi. Men ogry däl. Waý, öldüm-le! Şo gykylyk Artygyň gulagyna ildi. Ol oturan ýerinden zöwwe galyp, üýşmege bakan topuldy. Gele-gelmäne gamçylaryň her haýsyny bir ýana zyňdy. Üstüne münüp oturanlary aýaklary bilen agdaryşdyrdy. Ezize aralyp seretdi. Heý, şeýle-de bir naýynsaplyk bormy? Eziziň gözlerine gan indi. Ol Artyga gazaply ses bile gygyrdy. O seň işiň däl! Artyk ondan hem öteräk gygyrdy. Men şu ýaragy adamlary öldürmek üçin göteremok. Eziz sandyraýan garyljyk ses bile höküm etdi. Ogrynyň ýerine oň özüni ýalaňaçlaň! Birnäçe rer oňa meýil edende, Artyk sapançasyny çykardy. Haýsyň duran ýeriňden mutlasaň ataryn! Şo wagtda Artygyň birnäçe jigitlerem Kelhanam gelip ýetdi. Eziz sandyrady. Gözleri ojar közi ýaly gyzardy. Artyga bakan okdurylmak isledi, ýene şo sekuntda özüne biraz buýrup, Kelhan! diýip gygyrdy. Kelhan Artyk bile Eziziň arasyna düşüp, Ezize çiňerildi. Ýar han aga, bi nä boluş? Men saňa Artyk atmaga höküm edýän. Han aga, bi nähili gürrüň? Şunça atan adamlarymyz azlyk edýämi? Indi biri-birimizi atmaga gezek geldimi? Ah, senem oň tarapyndamy? Eziz han, men adalat tarapynda. Artygam şeýledir hasap edýän. Eziz Gyzyl han diýip gygyrasy geldi. Emma Gyzyl hanyň buýrugy ýerine ýetirmäge gideni ýadyna düşüp saklandy. Sandyrady. Sapançasyna ýapyşmaga meýil etdi. Şo wagtda Artygyň nökerleri gopgun turuzdy. Artyk kim atmaly? Artyk, kim urmaly? Artyk sen gam çekme. Kim seni ynjydan bolsa, oň janyny jähenneme ibereris. Eziz Gazabyna bäs gelmän topulmak islände, ýumurtga çoň egninden ýapyşdy. Eziz han ýaş ýeleňlerle deň bolup durmazlarmyş. Aradan salym geçmäkä olar öz eden işlerine ökünerlermiş. Ondan soň senden uzur ötünerlermişin. Häzir bolsa gahary biraz ýuwutmalymyşyn, öýe barmalymyşyn diýip nesihat berdi. Şo wagtda Jelil işan peýda boldy. Uzyn sakgalyny sypady. Han aga, Gahar-gazap bolar, ony ýuwutmak gerekdir diýip ony öýüne baka ündedi. Şo wagtda bolsa Aşgabatdan wekiller gelenini habar berdiler. Eziz wekilleri derrew kabul etmän, olary myhmanhana iberdi. Ol öýüne gelenden soňam uzak wagtlap özüni dürsäp bilmedi. Gyzgalaň arasynda beýnisine giren dürli oýlary durlap geçirip bilmedi. Meň öz elim bilen ösdüren adamlarym indi meň özüme garşy gidýärler. Bu nähili ýagdaý? Artyk kim? Meň bilen sanaşmak kim? Ýagşy o bir akmak ekeni. Kelhana näme bolupdyr? Ol iýjek çöregini tapman, göreniň külüni atýardy ahyryn. Men ony adam sanyna goşdum. Ýüzläp nökeriň ykbalyny oňa ynandym. Olam indi maňa akyl öwredýär. Aslynda meň özüm akmak. Men näme üçin olara doly ygtyýar berdim? Olaň eline iýjek çöreklerini döwüp beren ýaly, etjek işlerini kesgitläp bermeli dälmidim? Men olardan günsaýyn hasap soramaly dälmidim? Beýle adamlar bilen men uzak ýola gidip bilmen. Gapymda ýolbars saklap, öýümde arkaýyn ýatyp bilmen. Men şu gijäň özünde ilki bilen Artygyň bellisini ederin. Men ony öldürip taşlaryn. Emma o ýeke däl ahyry. Oň ýeňsesinde ýüz gylyç bar. Belki, olar maňa garşy durarlar. Juda bolmanda, at-ýaraglaryny alyp gidip, öz başlaryna ýygynçak ýygnarlar. Kelhana-da ynam ýok. Eger olam menden ýüz öwürse, onda meň işim gaýtdygy. Hany Jüneýit hanyňky ýaly baryny birden gyryp taşlar ýaly tükeniksiz güýç? Ýok. Bu wagt Artyk bile hasaplaşmak wagty däl. Ony assyrynlyk bile almaly. Men entek ony öz ýanyma çagyraýyn. Oňa öwüt-ündew edeýin. Biraz käýineýin, kem-käs ýalbaraýyn, etjek işimi öz ýanymda saklaýyn. Goý ol maňa ýene öňküsi ýaly ynansyn. Häzir bolsa myhmanlaň habaryny almak gerek. Olar Aşgabatdan gelen bolsalar, belki, ähmiýetli gürrüňleri bardyr. Eziz Aşgabat wekillerini kabul etdi. Olar oňa Nyýazbegiň, Oraz serdaryň salamyny gowşurdylar. Olar oňa aklar hökümetinden, Nyýazbegden aýratyn hatlaram getirip berdiler. Şo hatlarda olar Eziziň şu wagta çenli alyp baran işini gutlaýardylar. Onuň hereketiniň özleriniňki bilen birligine begenýärdiler. Ezizi özlerine soýuzniklige çagyrýardylar. Eziz ýarag bilen, harç-harajat bilen, goşunlara nyzam öwreder ýaly ofiserlerle üpjün etjeklerine wada berýärdiler. Şoň bilen bile Ezizi Tejeniň hany diýip tanaýardylar. Onuň içki işine hiç wagtda päsgel bermezlige şert goýýardylar. Şu hatlarda görkezilenleri wekiller dil bilen tassykladylar. Olar Ezizi bal güne batyrdylar. Ezize uzak oýlanmaga hajat galmady. Oň köpden bäri isleýän arzuwy üstüne geldi. Eziz bol ok-ýarag, artykmaç harç-harajat, aýratynam, aklaň öz işine goşulmazlyklary hakynda şert goýup, olar bilen soýuzniklige karar baglaşdy. Madyr işan Eziziň şo söweşde syýasy taýdanam, ykdysady taýdanam kän zat gazanjagyna ynandyrdy. Eziz Madyr işany özüne kömekçi belledi. Aklardan ok-ýarag, egin-eşik, harç-harajat almak üçin ony wekillere goşup goýberdi. Gerekli zatlary köpräk almak üçin abaý-syýasat bilen iş görmelidigini tabşyrdy. Hile bilen almaly ýerinde Madyr işany öwüt gerek däldigi hem öňden bilýärdi. Aşgabat wekilleri ugran badyna Eziziňkä täze wekil geldi. Ol Buhara emiriniň wekilidi. Buhara emiri bir ýandan, Ezizden howatyr etse, ikinji ýandan şo gara güýji öz ýanyna çekmäge ymtylýardy. Ol öz Togsabaýy bilen Ezize 50 put gök çaý, gymmat bahaly atlar hem güneş şekilinde nyşan sylag iberipdi. Sowet hökümetinden gizlenip, Mary aýagyndan çölden aýlanyp gelen Togsabaý Eziziňkä şeýle gyzgalaňly wagtda gelip ýetişdi. Egni derli donly, bili ýasy kemerli, başy selleli, aşak sallanýan murtlary çalaran sakgalyna goşulan, ýüzi gyzyl, inedördül garynlak Togsabaý Eziziň gaşynda iki bükülip salam berdi. Gadyrly görüşdi. Näme üçin gelenini habar bermäge durdy. Ýeriň-gögüň diregi bolan Buharaýy şerifiň emirler emiri, kelanlar kelany, alymlar alymy, hanlar hany, guşbegler begi, yslamyň güneşi, Emiri-lagzam hazratlary siziň aly jenabyňyza mähir-muhabbet bilen dostluk salamyny gönderdi. Salam getiren sag bolsun. Buharaýy şerifiň on iki müftüsi, kazy kelany, şeýhulyslamy siziň saglygyňyzy, siziň şöhläňiziň yslam älemine ýaýylmagyna doga okaýarlar. Günde bäş wagtyna namaz yzyndan sena sanaýarlar. Yslam äleminiň bagtyna siziň ýaly adyl han döreden Taňry Tagala ybadat okaýarlar. Siziň mübärek jemalyňyzy görmäge miýesser eden Allatagala müň kerem minnetdardyryn. Eziz Towsabaýyň eşek ýüki pöwhe sözlerine onçakly düşünmän, näme jogap gaýtarjagyny bilmän, Emir jenaplary sag bolsun diýip gaýtalady. Towsabaý getiren sylaglaryny gowşurandan soň, alyp gelen nyşanyny hem öz eli bilen oň döşüne dakdy. Döşünde lowurdaýan nyşana göz düşen Eziziň ýüzi hasam açyldy. Emir jenaplarynyň meni şeýle hormatlamagyna näme bilen minnetdar boljagyma akylym haýrandyr. Guş uçan Togtabaý has janygyp gepledi. Buharaýy şerifiň kyblaýy älemi Emiril-müminiň hazratlary siziň yslam älemine edýän hyzmatyňyza halys ýürekden guwanýar. Siz nähili kömege mätäç bolsaňyz, şony ödemegi özi üçin borç bilýär. Ol daş ýoldan ýakyn ýürek bilen size hormat goýýar. Ara biraz parahatlansa, Buharaýy şerife teşrif buýurmagyňyzy, sizi özüne gadyrly myhman edinmegi, siziň bilen hem söhbet bolmagy arzuw edýär. Işşallam, görüşeris. Togtabaý, Eziz düşünse-düşünmese Buhara emiriniň häzirki pursatdan peýdalanyp, ülkesini giňeltmek isleýänini, Ezizi Zakaspide özüniň dikmesi edip goýmaga hyýallanýanyny sypaýyçylyk bilen duýduryp goýdy. Eziz şeýle göterilip, özüni Eýran şasy bile deň hasap etdi. Mundan birnäçe wagt ozal ony hiç bir zadyň alyndan hasap etmedik bolsalar, häzir oň üstüne dürli ýerlerden wekiller gelýär. Her haýsy oňa ýaranjaňlyk edýär. Her birem oňa gerekli kömegi wada berýär. Eziz öz ýanyndan şu pursatdan geregi gadar peýdalanmak gerek diýip oýlandy. Eziz öz wekillerine gysgajyk maslahat salandan soň Tejen ilatyna höküm ýaýratdy. Yslam dinine şikes beren bolşewikler bilen söweşmegi biziň ulamalarymyz parz diýip bilýär. Biz işanlaň, ahunlaň patasyna görä din üçin bilimizi guşadyk. Oňa görä Tejen ilatyna höküm edýän. Her bäş öýden bir adam Ýigriminji iýulda, ertir ir bilen Tejen şäherinde peýda bolmaly. Şol hökümi ýerine ýetirmekde oba arçynlaryny, oba ýaşulularyny jogapkär hasap edýän. Kim meniň hökümime emel etmese, salnan adamlary öz wagtynda Tejen şäherine getirmese, menden ýagşylyk tamasyny etmeli däldir. Hökümden ýüz dönderen adam bolşewiklere goşulan hasabynda obaň arçyny ýaşulusy bilen bilelikde agyr jeza duçar boljakdyr. Eziz öz höküminiň gyssag ýaýratmak üçin her bir oba näçe jigit iberdi. Adam toplamakda rehimsiz daraşmaga jigitlerini ygtyýarly etdi. Il içinde galan ýarar ulaglary hem alyp gelmegi buýruk berdi. Ondan soň Eziz Artygy öz ýanyna çagyryp, oň bilen mylaýym gürleşmek küýüne düşdi. Artyk urulýan ýalaňajy boşadyp gaýdandan soň, uzak wagtlap rahatlanyp bilmändi. Ol özi üçin indi bu ýerde ýer galmanyny aňlady. Bolaýanda-da it ýassanyp, ynjalmajagyna akyl ýetdi. Şoň üçin Melewşe atlanmagy ýüregine düwdi. Şo wagtda bolsa onuň jigitleri üstüne üýşüp geldiler. Halyny-ahwalyny soraşdylar. Artyk öz ýüregindäkini olardan gizlemedi. Ýigitler, siziň bilen bile birnäçe wagt duz-çörek iýişdik. Siziň bilen bile atlandyk. Siziň bile bile ganam dökdük. Men size aç-açan duýdurmasamam, siziň her biriňizi edil öz doganym ýaly söýýärdim. Men siziň her biriňizden hiç wagtda nägile bolmadym. Emma indi siziň bilen aýralyk wagty geldi. Menden ynjan bolsaňyz razy boluň. Töwerekdäki ýigitleriň ýüzleri aşak sallandy. Olaryň hiç haýsyndan bir salym ses çykmady. Olaň halyna Artygyň ýüregi awady. Dostlarym, sizden aýrylmak maňa-da ýeňil däl. Emma häzirki durmuş şony menden talap edýär. Mundan soňra meň şu ýerde galmagym ýeke meň üçin däl, belki siziň üçinem hatarly. Men çykyp gitsem, şu howp belki sizden sowular. Dünýäniň soňuny görüp gelen ýok, biz belki ýene duşarys. Jigitleriň ekabragyndan biri başyny galdyrdy. Artyk sen nirä gitjek? Şu sowala jogap bermek elbetde kyn. Goýsalar, bir obada tünegime giderin. Goýmasalar, ondakyny onda görmeli bolar-da. Kim bilýär, belki, maňa bakan ýagty bir ýol gujak açýar. Hiç ýana gitmäňde şu ýerde hasaplaşyp bilmerismi? Bu ýeriniň hasaby gutardy. Sen bize Ezizden golaýrak. Belki biz oň özüni, ol häzir başa barmaz. Onda bizem özüň ulalyp git. Artyk oýlandy. Oň oslamaýan teklibi başyna geldi. Ol öz ýanyndan şu teklip, şu pikir mundan bir hepde öň bolan bolsa, bolmaýarmy diýip ökündi. Çünki ol Çernyşowyň öz otrýady bilen Mara baka öten gije çekilen habaryny eşidipdi. Ýogsam ol ikirjiňlenmän şoňa baka sürerdi. Häzir o şonça atlyny, ýaraglyny yzyna tirkäp nirä gitsin? Öz başyna bir ýygynçak gurap, Eziz ýaly halky talamalymy? Ýa Eziz bile güýç synanyşmalymy? Ondan çykjak netije ýok ahyry. Aňyrsa bir ýüz atly bilen Eziz hana, aklara oň näme edip biljek zady bar? Artyk şo oýlardan soň jigitlerine jogap berdi. Ýok, ýigitler. Ony etmäliň. Men bir özüm haýsy deşige girsemem sygaryn. Emma siziň bilen bile gizlenmäge ýer tapylmaz. Ýigitler ýene başlaryny aşak salyp, oýa çümenlerinden soň, şo ýigit ýene olaň niýetini mälim etdi. Onda bizem öýli-öýümize dargamaly bolarys-da. Artyk o teklibem ýaramady. Onuň birden-bir niýeti şo ýüz atly bilen Iwan Çernyşowa, sowet hökümetine goşulmakdy. Şonuň üçin olara näme jogap berjegini bilmän otyrka, ýumurtgaçy gapydan geldi. Artyk, seni Eziz han çagyrýamyşyn, gideli. Artyk bir salym dymandan soň jogap gaýtardy, Annagurban aga, şoňa gitmäli. O näme üçin gitmälimişin? Men maşgalamy yzymda taşlap talaňçylyk etmäge, garyplary ýençmäge, gan dökmäge gelemok. Artyk, senem oglan ýaly gürrüň edýämişiň. Annagurban aga, oglan beýle gürrüň etmez. Hany onda ýok gideli. Eziz özüň bile sözleşjekmiş. Eziz bilen sözümiz gutardy. Şo wagt Kelhan girdi. Ol Artygyň sözüne-de garaman, sowalam bermän, nirä gidýäninem aýtman, Hany ýör, bir salym gezim edeli diýip alyp gitdi. Eziziň ýanyna girmäge Artygyň aýagy çekmese-de, Kelhanyň ýüzünden geçip bilmedi. Ol onuň ýanyna girende, ýüzüni aşak salyp sortduryp oturdy. Artygyň halyny aňlan Eziz onuň ýarasyny gozgaman, bütinleý başga gürrüň etdi. Gyzyl han häzir ýok, belki ertire çenli geler. Ýigitler, Biz häzire çenli Tejen içini düzetmek bilen meşgul bolan bolsak, indi biz giň ýola gadam urmaga synanýas. Biziň öňümizde adatdan daşary uly jogapkärli mesele durýar. Biz erte, giç galsak birigün, bolşewiklere garşy söweşe çykýas. Şonuň üçin ýeter-ýetmezimizi öňünden barlap, guşgulymyzy mäkäm syramagymyz gerek. Eziziň sözi Artygyň gulagyna ilmedi. Kelhan oňa jogap bermedi. Eziz bir salym garaşandan soň olara sorag berdi. Siz bu meseläni nähili görýäňiz? Artyk ýene sesini çykarmady. Kelhan oturyp bilmän, gyjytly ses bilen söze başlady. Eziz han, sen biziň ýaşulymyz. Biz saňa hormat goýýas. Seň buýrugyňy ýerde galdyrman ýerine ýetirýäs, emma sen bizi unudýarsyň. Dogry, Kelhan. Meniň öteräk geçýän ýerlem bolýar. Men ony aýratynam şu gün syzdym. Belki ol ýalňyş indi gaýtalanmaz. Artyk. Meň ganymyň gyzgynlygyny sen özüň bilýärsiň ahyry. Sen meniň käýinjimi ýüzüňe almagyn. Artyk Ezize kine bilen garap, kinaýaly jogap berdi. Birnäçeleriňki ýaly, meňem ýüzüm bilen ýeňsäm deň bolsa, belki hiç bir zadyň parhyna gelmezdim. Artyk. Seni meň ynjytmagym, meň özümi senden beterräk ynjytdy. Eger şo barada maňa kasam etdirmejek bolsaň, geliň indi geljek barada gürrüň edeliň. Biz ertir öz atlylarymyz bilen wagona münmelidiris. Şoň üçin nähili taýynlyk gerek? Artyk ullan demini alyp, aýgytly ses bilen jogap berdi. Meň taýynlygym, ok-ýaragy saňa tabşyrmak. Ýok, Artyk o bolmaz. Şony boldurys. Men bu ýaragy garny ýasa baýyň gepine gidip, özüm ýaly garybyň kakan göwresinden gan almak üçin göteremok. Artyk. Namazyňam sähwi bolýandyr. Biziň häzirki orta goýýan meselämiz ýeke Tejen meselesi däl. Artyk oň sözüni kesdi. Aza zulum edýän, elinden gelse köpe-de edip biler. Kelhan iň soňunda gürrüňi bir ýere jemledi. Eziz han. Bolşuň şu bolsa, ýaragyny taşlan köpeler. Emma häzir Artygam taşlamaz hiç kimem. Ýöne weli her kimiň sallamyna görä daş goýmagy unutmasaň özüň üçin kem bolmaz. Kelhanyň sözünden soň Eziz bilen Artygyň göreji bir-birine düşdi. Eziziň göreji oňa, Hop, bolýa-da. Wagt geler. Seň bile hasaplaşaryn diýse, Artygyň göreji oňa, Seň tutan guşuňy ütüp goýberendirin. Artyk ahmal bolar diýen oý göwnüňe gelmesin. Ýeri gelende, men seň günüňi çaýkaryn diýdi. Arman, Aşyr oňa häzir duşup bilmedi. Ýogsam Artyk Eziziň gününi belki şu mahal çaýkardy. Üçünji baş. Zakaspiň güni bulandy. Aşgabatda häkimiýeti eline alan ak gwardiýaçylar Zakaspi demir ýoly bilen gündogara hem günbatara baka ýüzlendiler. Olar derrew Krasnowodska baryp ýetdiler. Şo ýerde-de Aşgabatdaky hem Gyzylarbatdaky ýaly sowet tarapdarlaryny tutmak, öldürmek başlandy. Sowet häkimiýetine goşulan işçileri-de bolşewikleri olar wagşylarça parçaladylar. Türmeler agyz-burny bilen doldy. Adamçylyk häsiýetini ýitiren ýyrtyjylar, tagmalanan prowokatorlar, eserler, menşewikler, patyşa ofiserleri, iňlislere satylanlar betpäl niýetlerini amala aşyrmak üçin birleşdiler. Patyşa polkownigi Oraz serdar hem Nyýazbeg başlyklaýyn, türkmen milletçileri oba adamlaryny, daýhanlary aýak üstüne galdyryp, ak gwardiýaçylary goldamaga çalyşdylar. Olar büzmeýinde baýlary, ruhanylary ýygnap, sowet häkimiýetiniň garşysyna öwüt-ündew geçirmek bilen köne jigitlerden polk düzüp başladylar. Onuň birinji toparyny eşelon bilen Mara baka ugratdylar. Aklar 21 birinji iýula çenli Zakaspiniň köplenç ýerini eýelediler. Emma Mara heniz ýetip bilmändiler. Guşgy garnizonynyň watan bähbidini göz öňünde tutýan ynsaply generaly Wastrasablin aklara goşulmakdan bütinleý boýun towlaýardy. Aşgabat gozgalaňyndan habar alan Türküstan Respublikasynyň Merkezi Ispolnitel komiteti hem Halk Komissarlar Soweti Zähmet Halk Komissary Poltoratskini baş edip Zakaspä ýörite delegatlar iberdi. Delegatlar ýol ugrundaky şäherleriň ähmiýetlerine daýandylar. Poltoratskiý her mitingde sözledi. Sowet häkimiýetini goramaga ündedi. Adamlary synlady. Köpçülik halkyň meýlini aňlady. Kaganda bolan mitingde ýerli eserler oňa sözlemäge maý bermediler, gaýta, delegasiýanyň öz ýagdaýy howp astynda galdy. Emma Poltaraskiý howpa özüni aldyrýan adam däldi. Ol Sosial-demokratik partiýasyna rewolýusiýadan ozal, 1905-nji ýylda giripdi. Baku işçileriniň rewolýusion işlerine janypkeşlik bile goşulypdy. O garyp maşgalada emele gelipdi. Tipografiýada işleýärdi. Tä Buhara işçileri ony Petrogradda çagyrylan birinji Ählirussiýa Sowetler gurultaýyna delegat iberýänçä, harp ýygyjy bolup işleýärdi. Ol şo ýeriň özünde ikirjiňlenmän bolşewiklere goşuldy. Soňra bolsa Daşkentde sowet häkimiýetini berkarar etmek üçin eline ýarag alyp, kontrrewolýusionerler bilen göreşdi. Ondan soň ol sowet hökümetiniň ilkinji organy bolan Sowet Türküstany gazetine redaktor boldy. Soňky wagtda bolsa, ol Zähmet halk komissary boldy. Ol hökümet delegatlaryna baş bolup, kontrrewolýusiýanyň iň jümmüşiniň içine gelýärdi. Emma ol hiç bir zatdan heder etmän, özüni örän rahat saklaýardy. Ol öz alyp barýan işiniň ölmejegine, Oktýabr rewolýusiýasynyň beýik sosial ideýasynyň bütin töwerekleýin parlajagyna ynanýardy. Çärjew wokzalynda ýygnanan işçiler ony uly höwes bile garşyladylar. Emma Mary wokzalynda oň öňünden çykan kän bolmady. Şo ýerde Poltoratskini garşylanlaň arasynda öz nökerleri bilen Çernyşow-da bardy. Çernyşow Poltoratskiniň delegasiýasyna sabyrsyzlyk bile garaşýardy. Marylylardan Iwan Timofeýewiçiň eden tamasy çykmandy. Olar aklara garşy durmaga, söweşmäge taýýarlyk görmän, gaýta aljyraňňylyga düşüpdiler. Funtikowdan telegram alan sowet çlenlerinden birnäçesi eýýäm pälini pozup, gozgalaň küýüne münüpdi. Şo päli bozuklar az sanly işçileň hem köpüsiniň başyny aýlapdylar. Şeýle ýagdaýda hatda Iwan Timofeýewiçiň özi-de az sanly otrýadam howp astynda görünýärdi. Emma oňa kömekçi tapyldy. Ol oslagsyz ýerden Alýoşa Tyçenka duşdy. Alýoşa Çernyşowa gözi düşende, edil öz atasyny gören ýaly begendi. Ol Aşgabatda gozgalaň turmazdan öň, Gyzyl gwardiýa otrýady bilen Mara gelipdi. Soňky günlerde ýüze çykan düzgünsizligi tertibe salmak üçin Mary Sowetine kömek bermelidi. Emma o birden emele gelen agyr waka miýesser gelip, näme etjegini bilmeýärdi. Özüne garşy gizlin güýjüň bukup ýatanyny bilip durup, az sanly otrýad bilen söweşe taýynlanmalymydy ýa-da wagty gollanybermän Baýramala baka çekilmelimidi? Şäherde bolsa ýagdaý örän ýamandy. Obada-da baýlaň heşelle kakýanyny, ruhanylaryň sowete garşy wagyz ýöredýänini, olaň aýak üstüne galmaga synanýanlaryny Tyçenko Çernyşowa gürrüň berdi. Tyçenkoň ýanynda ter gara sakgally, ullakan gara gözli, orta boýly, peşeneli, tutuş bir türkmen bardy. Onuň şo görnüşi, düşünjeli garaýşy Çernyşowa ýarady. Tyçenko onuň kimdigini mälim etdi. Iwan Timofeýewiç, bu adama Garagöz işan diýýärler. Garagöz işan Maryda Sowetiň, Gyzyl gwardiýaň azyk işlerini üpjünleýär. Bi sowet hökümeti bilen halk arasyndaky wekillerden biri bolup, il içinde abraýly, akylly, düşünjeli bir adam. Çernyşow Garagöz işan bilen tanyşanyna aýratyn ähmiýet berdi. Şoň üsti bilen halk arasynda birnäçe iş geçirip biljegine ynandy. Şeýle ýagdaýlary oňa duýdurybam goýdy. Olar öz ýanlaryna nöker alyp, Sowetiň jaýyna bardylar. Sowet başlygynyň mahorka tütüni bilen doly kabinetinde gyzgalaňly gürrüň gidýärdi. Sowet başlygynyň aklar bilen söweşmek hakynda janygyp sözleýän sözüne köpüsi gulak asman, gaýta dürli ýaňsa almak bilen ony masgaralaýardylar. Onuň asyl sözüni uzatmaga-da mümkinçilik bermän gopgun turuzdylar. Ýagyrnysy küýki, depesi dazzarkeliňki ýaly sakar, maňlaýy tüňňi, gözleri çukur, burny eşek gerşi, çalyran sakgaly kürk towugyň guýrugy ýaly çogly, sesi boguk biri ýerden galdy. Ol gowky ellerini galgadyp, hynçgyryp gepledi. Biz Sowete garşy däl, Sowetiň başynda oturanlara, Soweti öz hususy mülküne aýlandyranlara garşy. Siziň hiç wagtda sözüňiz bilen işiňiz jebis geljek many ýok. Siz öz islegini güýç bile ýerine ýetirýän özbaşdak naçalniklara öwrüldiňiz. Şoň üçinem biz Soweti ýaňadandan gurarys. Şoň üçinem biz aklary ýarag bile garşylaman, baýdak bile garşylarys. Şoň üçinem biz. Sowetde baş-başdaklyk gidende, kontrrewolýusion sözlere orun berlende Iwan Çernyşow çydamady. Ol ýerinden galyp, gazap bile gygyrdy-da oň sözüni kesdi. Galat aýdýarsyň! Men seň haýsy partiýadandygyňy bilemok. Emma seň söz urşuň, pursat arap ýören ikiýüzli esere çalym edýär. Küýki gowky elini gursagyna urup. Men eserligime ökünemok. Gaýta tutanýerli rewolýusioner bolanym üçin oňa guwanýan. Arkaýyn bol, siziň ýaly ikiýüzlüleriň plany hem guwanjam uzaga çekmez. Oblastda ýüze çykan graždanlyk söweşi näçe zyýanly, näçe eýmenjem bolsa, Siziň ýaly ümsüm sokarlaň perdesini sygyrmaga, sowet duşmanlaryny saýgarmaga, oň çüýrügini saýlamaga bize mümkinçilik berer. Häzir jenjelleşip oturmaga wagt ýok. Aklary biz baýdak bilen däl, ýarag bile garşylarys. Küýki boguk sesi bilen ýene garyljyk gygyrdy. Men seni tanamok, tanamagam islemeýän. Çernyşow Tyçenka göz gezdirdi. Komissar, hormatly aga özüňi tanatmak gerek. Alýoşa gapyny açanda, ýanynda iki sany eli ýaragly bilen mawy kabinete girdi. Elini telpegiň etegine galdyryp çynlakaý sypat bilen söze başlady. Türküstan Sowet Sosialistik Respublikasynyň ady bilen Tyçenko elini galdyryp mawyny saklady-da, küýkä ýüzlenip, oňa gapyny salgy berdi. Ýigrenji haramzada! Sowet soldatynyň kimdigini biz saňa görkezeris! Derrew öňe düş! Küýküni alyp çykanlaryndan soň Çernyşow kabinete göz gezdirdi. Ýene kim aklary baýdak bile garşylamak isleýär? Hiç kimden ses çykmady. Poltoratskiý Daşkentden gaýdanda, gozgalaňy gansyz gutaryp bilerin hasap edipdi. Emma iş işden geçenini ol Mara gelmäkä aňlady. Ol Mara kynlyk bile gelip ýetenini Çernyşowa gürrüň berdi. Aşgabat gozgalaňy Orta Aziýa demir ýolunyň köp ýerlerine täsir edipdir. Funtikowdan telegram baran eserler, ak gwardiýaçylar demir ýol boýunça aýak üstüne galypdyrlar. Kaganda tasdan delegasiýany tussag eden ekenler. Poltoratskiý Maryda ýagdaýyň hasam ýamanlaşanyny aňlady. Şu gün ertir gelip ýeten Çernyşow, komandowaniýany wagtlaýyn öz eline alanam bolsa, şäheri harby taýdan diýip yglan etmäge häzirlenenem bolsa, şäheriň ýarar ulaglaryny mobilizlemek kararyna gelenem bolsa, indi giçdi. Şäheriň çetlerinde kowçum-kowçum adamlar görünýärdi. Elleri ýaraglylara-da duçar gelinýärdi. Sowete garşy wagyz gidýärdi. Söweşe ýararly ulaglar gizlenýärdi. Az sanly milisiýa şäherde düzgün saklap bilmeýärdi. Gyzyl gwardiýa otrýady ýaraglanmak, üpjünlenmek bilen meşguldy. Aşgabatdan eşelon üstüne eşelon ugranyny bolsa dispetçer habar berýärdi. Tejene gelen 600 ak gwardiýaçylaryňam Milli komitet tarapyndan toplanan 200 atlynyň eýýäm Mara baka gaýdany mälim boldy. Belki, Ezizem öz nökerini şolara goşandyr diýen oý Çernyşowyň beýnisine gelip geçdi. Maryny iki-üç ýüz pyýada goşun bilen saklap bolmajagy Poltoratska anykdy. Taýynlanmaga bolsa wagt galmandy. Aklaryň şu gije Mara gelip ýetjekleri mälimdi. Poltoratskiý wagty goldan bermän, delegasiýany Marydan 25 kilometr gündogarda bolan Baýramala iberdi. Olaň ýanyna Garagöz işanam goşdy. Olar işçileň, daýhanlaň arasynda öwüt-ündew geçirip, aklara garşy güýç taýynlanmalydylar. Olar bilen bile Çernyşowam iberdi. Ähli güýji bir ýere toplap aklar bilen söweş alyp barmak üçin, ony komandirlik wezipesine belledi. Ol Maryda diňe Tyçenkony hem onuň otrýadyny alyp galdy. Çernyşow ony ýeke galdyrmak islemese-de, ol ony rahatlandyrdy. Ol Maryda uzak galman, diňe harby ýagdaýlary anyklajagyny, Kagana gelip ýeten otrýadyň hereketini tizlendirmäge çalyşjagyny, Daşkent bilen sözleşjegini, ýagdaý has ýamanlaşyp galsa, özüniňem bir ýerde eglenmän, derrew Baýramala barjagyny mälim etdi. Çernyşow bilen delegasiýany ugradandan soň, Daşkentden goşun gelip ýetişýänçä, komissar haýsy bir ýol bilenem bolsa, aklyň hereketini saklamaga çalyşdy. Ol Funtikowy prýamoý prowoda çagyrdy. Zähmetkeş ganynyň nähak dökülmezligini, şonuň üçinem goşun hereketiniň wagtlaýyn saklanmagyny talap etdi. Funtikow onuň bilen mylaýym sözleşip, barlyşyk meselelerine garamak bahanasy bilen, Poltoratskini Aşgabada çagyrdy. Ýolda päsgel berilmez ýaly görkezme berjegini mälim etdi. Emma komissar onuň hilesine berilmän, Funtikowyň özüniň Mara gelmegini haýyş etdi. Funtikow komissary arkaýyn etmek, ony haýsy bir ýol bilenem bolsa ele salmak niýeti bilen hoşallyk bildirip, ertir sagat on ikiden gijä galman, Maryda boljagyny, söweş islemeýänini, goşun hereketiniň ýoklugyny, Aşgabatdan ugrajak bolýan birinji eşelony saklajagyny mälim etdi. Komissar Funtikowyň hilesine berilmese-de, onuň aýdyşy ýaly bolman, gaýta eşelonlaryň yzly-yzyna gelýänini bilse-de her halda harby hereketi biraz tesdirin hasap etdi. Poltoratskiý telegrafdan çykanda gije sagat üçüň jaňyny urýardy. Aýsyz dury asmanyň ýyldyzlary öz kanunlary boýunça asudalyk bilen balkyldaşýardy. Gündiziň gyzgyn howry sowulyp, gije salkynlaşypdy. Azajyk ýakymly şemal öwüsýärdi. Duralgada manýowr edýän parowozyň şakyrdysyndan, käte onuň gysgajyk guguldysyndan başga ses eşidilmeýärdi. Komissar Daşkende zakaz berip, Türküstan halk komissarlar sowetiniň başlygyny prýamoý prowoda çagyrypdy. Şu prowoda gelýänçä, Tyçenko bilen perronda gezim edýärdi. Birdenkä şäheriň gündogar çetinde Gyzyl gwardiýanyň durýan ýeriniň golaýynda atyşyk başlandy. Poltoratskiý ony häzirki bulançaklykda umumy bir ýagdaý diýip düşündi. Emma tüpeň sesi kem-kemden güreldi. Tyçenko rahatdan aýryldy. Komissar Alýoşa ýüzlendi. Ýoldaş Tyçenko, meň bilşime görä, siziň häzir şo ýerde bolmagyňyz gerek. Tyçenko agyr ýagdaýda galdy. Sizi ýeke galdyrmak nähili bolar? Ýeke bilen ikiniň onçakly tapawudy ýok. Siz oňa baryp ýetişmeseňiz, aradaky düşünişmezligi tiz ýok etmeseňiz, atyşygyň barha köpelmegi, bütin şähere ýaýramagy mümkin. Alýoşa ikirjiňlendi. Polteraskiý onuň egnine elini goýdy, Dostum, häzir ikirjiňlenmek wagty däl. Aýgyt etmek, dürli kynlykdan baş çykarmak wagty. Partiýa bizi şeýle bir ýumuş buýurdymy? Partiýa bizi şeýle bir ýumşa buýurdymy? Iki-de bolsak, ýeke-de bolsak, şol işi ýerine ýetirmek biziň borjumyz. Men häzir ýeke-de bolsam, mende millionyň ynanjy, millionyň güýji bar. Şoň üçin sen menden ätiýaç etme. Hanha atlar eýerlenip dur. Howatyrly ýagdaý duş gelse, müner-de deperin. Bar gardaş, bar. Şo näsazlygyň sebäbini bileniňden, tertip düzeniňden soň telegrafa gel. Poltoratskiý Halk Komissarlar Sowetiniň başlygy bilen tapyşdyrylýança, sagada golaý wagt geçdi. Ol iň soňunda Zakaspiniň agyr ýagdaýyny, delegasiýany näme üçin Baýramala ugradanyny, Funtikow bilen bolan gürrüňi mälim etdi. Halk Komissarlar Sowetiniň başlygy oňa Daşkentde Gyzyl gwardiýanyň az galanyny, Gyzyl goşun bölüminiň ýaňy guralyp başlaýanyny mälim edip, Zakaspi demir ýoly bilen Çärjew, Aşgabat, Krasnowodskiniň üstünden, içki Russiýa barýan Moskwa swodny polkuny peýdalanmagy teklip etdi. Şol polky Baýramalla saklap, aklaň garşysyna ýüzlendirmäge, şonluk bilen Zakaspide dörän gozgalaň basmaga görkezme berdi. Poltoratskiý onuň görkezmesi bilen onçakly kanagatlanman, ülkede ýüze çykan elhenç waka ýeterlik ähmiýet bermeýänleri, şeýle ýagdaýda Daşkendiňem howp astyndalygy bilen igendi. Başlyk, Poltoratskiniň Türküstanyň häzirki ýagdaýyndan onçakly habarly däldigini duýduryp şo barada Lenine şu günki beren telegrammasyny okady. Türküstan respublikasy duşman penjesinde. Orenburg, Aşgabat, Werni frontlar dowam edýär. Iňlisleriň hereketi ösýär, snarýad ýarag ýetenok. Ýagdaý örän aýylganç. Daşkentden berilýän habar heniz gutarmaka, şäheriň Aşgabat tarapyndan atylan top gümmürdisi telegrafhanany sarsdyrdy. Artyk durar wagt galmady. Poltoratskiý telegrafça soňky sözüni aýdyp Aklaň Mara gelenini Daşkende habar ber diýip derrew atlanmak niýeti bilen gapa baka ylgady. Ol gapydan çykan badyna eýýäm perronda peýda bolan ak gwardiýaçylar ony gujakladylar. Poltoratskä sapançasyna ýapyşmaga-da maý galmady. Howa ýagtylyp başlapdy. Wokzalyň golaýynda atyşyk ýaňlanýardy. Poltoratskiniň Tyçenko bilen gezim eden perrony ak gwardiýaçylar bilen dolupdy. Emma Tyçenkodan derek ýokdy. Ýaraglylaryň öňüne düşüp barýan Poltoratskiý, Tyçenko beri meni gollajak bolup ele düşäýmese ýagşydyr diýip oýlanýardy. Tyçenko bolsa öz otrýadyna Baýramala baka çekilmäge buýruk berenden soň, stansiýa ýetip gelýärdi. Ol öz ýany bilen iki sany gwardiýaçy almaňam küýüne düşüpdi. Emma her bir söweşijiniň häzir öz ýerinde gerekdigini hem köplükden ýekäniň gizlenmesiniň aňsatdygyny ýadyna salyp, öňki pikirinden dänipdi. Emma ol ýeke özüniň hem stansiýa barmagynyň aňsat däldigini gördi. Onuň Poltoratskiý bile gezim eden perrony eýýäm ýaragly ak gwardiýaçylar bilen doludy. O nirä ýüzlense, garşysyndan duşman nökeri peýda bolýardy. Ol demir ýoluň ýakasyndaky haýatyň düýbüne, agaçlaň arasyna bukulyp telegrafa golaýlady. Şo wagtda bolsa, gos-golaýyndaky bolýan gürrüň gulagyna ildi. Bu duran at kimiňkaý? Ýaňy şu taýda bir bolşewik tutdular. O Daşkentden gelen adatdan daşary komissar eken. Ol at şoňky. Hany oň özüni nätdiler? Näderler öýdýäň? Ýa türmä basarlar ýa-da göni haýata söýerler. Alýoşanyň endamyna jümşüldi ýöräp, gany bir hili doňana döndi. Indi nätmeli? Çalasynlyk bilen komissaryň atyna atlanagadan Baýramala baka gaçmalymy? Ýok, o mümkin däl. Komissaryň halyndan habar alman, Iwan Timofeýewiçiň delegasiýaň ýanyna men haýsy ýüz bilen baryp bilerin? Birdenkä onuň perronda Polteraskiý bilen hoşlaşany, partiýa işine wepalylygy hakynda onuň aýdan gyzgyn sözleri ýadyna düşdi. Şo sözler onuň gulagynda häzirem ýaňlanyp duran ýaly duýuldy. Alýoşa öz ýanyndan, Şunuň ýaly agyr ýagdaýda oňa kömegim ýetmese, hany meň oňa wepalylygym? Hany meň bolşewikligim? Ýöne weli oňa haýsy ýol bilen kömek edip boljak? O. Türmede otyr ahyr diýip oýlandy. Alýoşaň türmä barmagy hasap däl, hatda oň köçesinde görünmeginiň özi howatyrlydy. Dyçenko birdenkä oslugsyz ýerden şatlyk gelip ýetişdi. Türme naçalnigi özüniň tanyşydygy ýadyna düşdi. Dyçenko Aşgabat türmesinde garawulka, ol şonda garawullar naçalnigidi. O syýasata, inçe zatlara oňly düşünmeýän yňdarma bir adamdy. Sen diýip adyny tutsaň ol monça bolýardy. Şoň bile bolsa ol elmaýyş söýýärdi. Öz jübüsini hemme zatdan mukaddes hasap edýärdi. Alýoşa üçin onuň şu häsiýetleri häzir hemmesindenem oňaýlydy. Tyçenko şäheriň çeträgindäki köne tama özüni oklap, gün ýaşyp garaňky düşýänçä, şondan çykman ýatdy. Poltaratsiýany gollamak barada öz ýanyndan dürli planlar düzdi. Ol diňe iňrik garalandan soň, ýaragyny şo ýerde gizläp, ýönekeý şäher adamy sypatynda göni türmä bardy. Naçalnigi görmek zerurýetiniň baryny mälim etdi. Türme naçalnigi Alýoşany görende, gözleri hanasyndan peträp çykaýyna geldi. Aklar şähere eýe bolan wagtynda, Gyzyl gwardiýa komissarynyň öz garşysynda peýda bolmagy ony howpa saldy. Alýoşa onuň sowalyndan ozal habaryny mälim etdi. Dostum, men saňa arkaýynlanyp geldim. Isleseň meni golla, isleseň öz eliň bile heläk et. Naçalnik Dyçenkonyň sözünden hasam gorkdy. Çykgynsyz bir etmiş edip gelendir öýtdi, howply bir ses bile sorady, Näme habar? Men bolşewiklerle gitmän, saňa arkalanyp gaçyp galdym. Häzir ştaba barsam, maňa öňi bilen ynanjak däller. Beýewar ynanaýsalaram fronta iberjekler. Frontdan uruş çygyryşdan men halys bez boldum. Men entek ölmek islämok. Şonuň üçinem gadymky dostlugy nazara alyp, maňa öz ýanyndan bolar-bolmaz bir gullujak ber. Goý meni hiç kim görmesinem, bilmesinem. Naçalnik oňa jogap bermän, şeklenmek bilen garady. Dyçenko sözüniň soňuny ýetirdi. Hawa, bäşatarym bilen naganymam golaýjakda gizledim. Olaram sen näme etseň öz ygtyýaryňda, men olardan bizar. Ýarag söwdada huruj alan wagtynda iki ýarag az zat däldi. Ol naçalnigiň nebsini otukdyrdy, keşbine mylaýym şöhle inderdi. Eýsem-de bolsa, gümürtik jogap gaýtardy. Sen ýene birnäçe günden gel. Men oňa çenli biraz oýlanaýyn, belki, seni garawul naçalnigi bellärin. Alýoşa oňa çynlakaý söz tutdy. Meň şu gijäň özünde, häziriň özünde gidere ýerim ýok. Türmäň içinde suw çekýän et, sübsegär et weli, häziriň özünde meni bir ýere ýerleşdir. Meň başga gidere ýerim ýok. Naçalnik böwrüni diňirgedi. Şo gije hakykatdan-da, garawullardan biri gelmändi. Oň wezipesini kim bile çalyşjagyna akyl ýetmeýärdi. Bolşewik komissar getirileni üçin bu gije garawullyk ylaýta-da güýçli bolmalydy. Naçalnik ony içki koridora garawul belledi. Berk tabşyryk berdi. Häzir türme garawullygy has jogapkärli. Bizde häzir Daşkentden gelen bolşewik komissar otyr. Sen ylaýta-da şony gözden salma, eşitmedim diýme. Sähel bir zat bolaýsa, janyňdan geçmeli bolarsyň. Tyçenko haýbat urdy. Men ony öz elim bile ýoklaryn. O meň iň ýaman duşmanym ahyry. Alýoşa türme sapançasyny dakynyp, koridora baranda, birdenkä ýigrenji bir adama gözi düşdi. Ol onuň düýnki tussag edeni, bowuk küýki eseridi. Ol türmeden boşap çykyp barýardy. Alýoşa näçe çalasyny gizlense-de, küýki ony tanady. Poltoratskiý odinoçkada otyrdy. Aklaryň harby ştabynyň şo günüň özünde oňa ölüm jezasyny berenini mälim edipdiler. Ol öz ölüminiň sanly sagadynyň galanyny aňlapdy. Oň başyndan gysga wagtda dürli wakalar, dürli oýlar gelip geçdi. Altyn gulpagyny ýykjadyp ýökjekläp ýören çagalyk wagty, tipografiýada naborşik bolup işleýän ýetginjek çagy, Leningradda birinji gurultaýa gatnaşany, şonda Leniniň sözüni diňläni, Daşkentde bolan rewolýusion göreşleri hem başgalary birin-birin gözüniň öňünden geçdi. Adatdan daşary komissiýanyň işinden netije çykmany, partiýanyň tabşyrygyny ýerine ýetirip bilmäni, Türküstanyň üstüne gara bulut saýa salyp, sowet häkimiýetiniň bir ýandan boglup barýany ony horlady. Ol öz ömrüniň soňunda indiki ýaşajaklara, sosializm hem kommunizm gurluşygynda gaýduwsyz göreşjeklere, ýagty dünýäniň şöhratly şöhlesine buýsanjaklara birnäçe söz galdyryp gitmek küýüne düşdi. Emma kagyz-galam nirede? Ýalaňaç tagtaň üstünde oturan komissar, maňlaýyny iki eliniň aýasyna alyp, çuňňur oýa çümdi. Oň pikiri türmeden çykyp, uzakdan-uzaklara aşyp gitdi. Birdenkä-de, Tyçenko bilen perronda gezim edýäni, onuň nägile bolup gideni gözüniň öňüne geldi. Şo wagtda gapynyň kiçijik gapajygy çalaja şykyrdady. Komissar oňa-da üns bermän oýlanmagyny dowam etdi. Oň sanlyja wagty kem-kemden azalyp barýardy. Ol şol azajyk wagtam halk peýdasy üçin ulanmak çäresini agtarýardy. Birdenkä ol, Ýoldaş komissar! Ýoldaş komissar! diýen sesi eşitdi. Poltratskiý başyny galdyranda, açylan gapyjykdan Alýoşanyň janly gözlerine gözi düşdi. O şarlyk bile ýerinden galdy. Olar gapyň iki ýanynda durup sözleşdiler. Alýoşa özüniň şo ýerde nähili peýda bolanyny mälim edip, nähili ýol bilen ony gaçyrmaga kömek edip biljegini sorady. Poltoratskiý Bir minutlyk oýa çümdi. Tyçenkonyň bir wagtda Artyk bilen şeýle ýagdaýda durany tötänden beýnisine gelip geçdi. O wagtda Artygy rahatlandyrmak, oňa göwünlik bermek gerekdi. Komissar, belki, oňa mätäç däldir. Tyçenko oň keşbinde gorkudan, dowuldan hiç bir zat saýgarmady. Poltoratskiý iň soňunda öz pikirini mälim etdi. Alýoşa, oýlanyp gördüm weli, netije ýok. Şeýle ýagdaýda Biziň ikimizem heläk bolarys. Iň ýagşysy, goý men bir özüm. Sende kagyz-galam barmy? Şo wagtda koridoryň gapysynyň aňyrsynda galmagal eşidildi. Alýoşa oňa hiç bir jogap gaýtarmaga ýetişmän, gyssag arada ýazgy depderçesi bilen galamy uzatdy-da, gapajygy çalasyn ýapdy. Tyçenkony türme naçalniginiň ýanyna çagyrdylar. Naçalnik Tyçenkony gozgalaň bile kabul edip, oň eýýäm talananyny mälim etdi. Seni tussaga garawul däl-de, garawulyň garamagynda tussag goýmaly diýýärler. Indi nätmeli? Tyçenko gozgalaňa düşmän, arkaýyn jogap gaýtardy. Men öz ýazgydymy saňa tabşyranym gelen badyma saňa aýtdym ahyry. Meň jogabym häzirem şol. Isleseň, ynha men. Sapançaňy sypyr-da, kaýmyra iber. Alýoşaň dili näme diýse-de, eli sapançasynyň sapyndady. Naçalnik ikirjiňlenmek bile gepledi. Men oňa oň gören sen däldigiňi aýtdym. Ýalňyşansyň diýdim. Küýküň özi haramzada adam bolara çemeli. Maňa açyk garşylyk görkezmese-de, ertir oň dawa turuzmagy mümkin. Derňäp görmekleri mümkin. Şoň üçin meň saňa maslahatym sen Aşgabada git. Aşgabada? Aşgabada iberilýäniň barada men seň eliňe möhürli hat bereýin. Ýolda seni barlan, saňa müňkürlik eden bolmaz. Sen ýene gadymky ýeriňde işlärsiň. Soň howpdan gutularsyň, meňem gulagym dynç bor. Tyçenko onuň hatyny alandan soň daňdana çenli, poýezd wagtyna çenli öňki ýerinde galmagyny haýyş etdi. Häzir başga gider ýeriň ýoguny mälim etdi. Oňa çenli ol Poltoratskini ýene bir gezek görerin, belkem ony gaçmaga ündärin diýip oýlandy. Komissar sypdyryp bilse, ol özüniň heläkçiligini hiç bir zat hasap etdi. Oň bilen bile heläk bolmagam ol özi üçin bagt hasap etdi. Şo wagt telefon jyňňyrdady. Alýoşa naçarlygyň telefondaky gepleşiginden, jezany ýerine ýetirmek üçin häziriň özünde türmä bakan ak gwardiýaçylar iberilýänini aňlady. Tyşenkonyň ýüregi awady. Ol Daşkent komissary bilen ilki duşuşanlaryna tersleşendi. Höküm jezasy ýerine ýetirilýän wagtynda, onuň ýanynda özüniňem bolmak isleýänini naçalnige mälim etdi-de, öňki ýerine koridora iberilmegini haýyş etdi. Türme naçalnigi tejribeli garawulyň şo ýerde bolmagyny derwaýys tapyp, ak gwardiýaçylar Poltoratskini alyp gidýänçäler Tyşenkony ýene şo koridorda ugratdy. Poltoratskiý iň soňky sagadyny hem rewolýusiýa ugruna harç edip, işçilere ýazan hatyny gaýtadan okap otyrdy. Şo wagtda ýene gapajyk açyldy, ýene Alýoşanyň janly gözleri ýalpyldap göründi. Komissar kagyz-galama ýapyşyp, çalasynlyk bile ýene birnäçe setir ýazdy. Ondan soň ýerinden turup depderçe bilen galamy Alýoşa berip haýyş etdi. Buky ýerde gizle. Berk sakla. Ele düşmezlige çalyş. Tyçenko açarçynyň, garawullygyň üsti bilen komissary şu gije alyp gaçaryny hasap edipdi. Emma oňa maý bolmady. Ol hatda öz planyny Poltoratskä mälim etmäge-de ýetişmedi. Diňe haty gözüniň görejine deňejegini mälim edip bildi. Koridoryň çetinde peýda bolan köp sanly ädik dükürdisi ony gapajygy gyssanmaç ýapmaga mejbur etdi. Gozgalaňly Tyçenko koridorda gezime başlanda, ak gwardiýaçylar komissaryň odinoçkasyna şakyrdaşyp girdiler. O gapyda durup, komissaryň ak gwardiýaçylara bolan iň soňky joşgunly sözüni eşitdi. Siz adamçylygyny ýitiren, ýyrtyjylyk üçin ýallanýan bir topar aňmaz itler. Siz imperializmiň ýagly lukmasyna gyzygyp, bu gün meni daňsaňyz, ertir olar özüňize meňzeş itleri sizi daňdyrlar. Siz unutmaň, meni, maňa meňzeşleri atmak bilen rewolýusiýany bowup bilmersiňiz. Şeýle ýyrtyjy çäre, gaýta siziň öz. heläkligiňizi çaltlandyrar. Poltoratskini Odinoçkadan çykaryp alyp ugradylar. Tyçenko onuň yzyndakylar bilen garjaşyp, göýä o-da ugradýanlar hökmünde sapançasyna ýapyşyp, gozgalaň bilen pursat arap gitdi. Emma köçä çykanlarynda, ol hiç bir zat edip bilmejegini aňlady. Ýalaňaç gylyçly atlylar köçäni dolduryp durdular. Alýoşa aljyraňňylyk arasynda şeýle oýlandy, Men bu ýagdaýda komissaram gollap bilmen, özüm heläk bolaryn. Ondan iň soňky hatam puja çykar. Bu haty belki, ol özüniň iň golaý adamlaryna ýazandyr. Belki, aýalyna ýa çagalaryna ýazandyr. Eger meni oň gözüniň alyna tutsalar, men ony ölüm öňündäki rahadyndan, geljegiň umydyndan dyndararyn. Alýoşa umytsyz garanjakladynda, çeträkde daňylgy duran eýesiz, üsti adamsyz bir at gözüne ildi. Ol oslagsyz aýgyt bilen köpüň gözüne güýdüşip, şol ata çalasyn atlandy-da, gamça basdy. Ala garaňkyň içinde süýnüp giden ýyldyrym ýaly gözden ýitdi. Şol iş şeýle çalasyn ýüze çykany üçin, tussagdan gözlerini üýtgetmän duran garawullaň hiç biri ony syzman galdy. Onuň yzyndan atylan oklar oňa hiç bir alaç edip bilmedi. Poltoratskiý ygtyýarsyz ýylgyrdy. Uzaklaşýan at toýnagynyň güpürdisi oň gulagyna rewolýusiýanyň üstünligi, giň jahana şowhun salan dabaraly owazasy ýaly ýaňlandy. Dördünji baş. Bütin Tejen şäherinde, hatda demir ýol duralgasynyň töwereklerine çenli telpekli tohum berlen ýalydy. Göýä diýersiň güýçli bir ýel müňlerçe peşmegi howada galgadýana meňzeýärdi. Eziziň hökümine görä, bütin Tejen ilaty boýunça her bäş öýden bir adam ýygnanypdy. Olaň daşyndan-da öz ogullaryny, atalaryny, doganlaryny ugratmaga gelen hossarlary kändi. Eziz öz wagşylygyny bütin köplüge göz edip, ýene bir gezek görkezipdi. Demir ýoly basyp şähere geçilýän uly ýoluň gapdalynda öli bir göwre asylgy durdy. Oň gursagyndan asylan tagtada iri hat bardy. Eziz hanyň garşysyna gideniň boljagy şüdür. Eziziň käbir maşgalany bütin gyrdyrmagy, adamlary ýalaňaçladyp urdurmagy, şol öliniň köpüň gözüniň öňünde asylyp durmagy, olaň günäsi ýa bir etmişi üçin bolman, köpüň gözüniň oduny almak. Eziziň adyny eşiden adamyň sandyrtmak niýeti bardy. Şo uly ýoluň kenarynda asylyp duran horaz bagşydy. Horaz bagşy özüniň 70 ýaşa golaý ömrüniň agramyny bagşyçylyk bile geçiripdi. Ol toý adamsy, şatlyk adamsy, şagalaň adamsydy. Ol hemişe halk içinde gezeni üçin, halkyň şähdi, meýli, niýeti, şatlygy, gynanjy oňa ýandy. Ol meşhur şahyr bolmasa-da, halkyň şähdine garap çendan aýdym düzmesem bardy. Şo düzen aýdymlaryny bolsa toýda, märekede şowhun bilen aýdýardy. Halkyň häzirki geçirýän günleri, soňky agyr ýagdaýlar oňa täsir edip, Eziz han barasynda ol aýdym düzdi. Halkyň bagty, gunçalaýan çagynda, Halk başyna gelen apat Eziz han. Gan görünýär gözleriniň agynda, Wagşylar wagşyda hupbat Eziz han. Meçew görýän baýlar ol halaýa. Galtaman ol, halk malyny talaýa. Gana suwsan nejis gylyjyn ýalaýa, Yrys araýa, ile ezýet Eziz han. Din adyndan ýygnap işan ahuny, Özüne at berdi Tejeniň hany. Gör nähili güne saldy daýhany, Taryh boýy saňa nälet Eziz han. Horaz bagşy täze düzen aýdymyny kagyza ýazdyrman, Hiç kime öwretmän, diňe bir märekede ýekeje gije aýdym edip aýdypdy. Şol aýdym öz ýüreklerinde turan daýhanlar ony gaýtalap-gaýtalap aýtdyrypdylar. Aradan gün geçmänkä bolsa, Eziziň syrtmagy Horaz bagşyň boýnundan ilipdi. Uly ýoluň kenarynda asylyp duran Horaz bagşa seretmän geçýän, oňa ýüregi awamaýan daýhan ýokdy. Oň gursagyndaky ýazylgy haty okap bilmeseler-de, oň solan, biraz ýellenen keşbinde wagşynyň wagşylyk alamatyny görýärdiler. Ötegçileriň seslerini çykarman uludan dem almaklary bolsa, şo wagşylyga garşy joşýan gazap alamatydy. Onuň golaýyna baryp, hyrydar çiňerilen bir ýaş ýigidiň gözlerinden ygtyýarsyz ýaş akdy. O gaty geplemän, diňe hamsygyp hümürdedi. Bagşy aga, seň täze düzen aýdymyňy höwes bilen diňlänimiz öňki agşam dälmidi? Seň şo hoş owazyň il içinde henizem ýaňlanyp ýör ahyry. Oň hiç wagtda diňjek gümanam ýok. Seň şol aýdymyň üçin daýhan seni eliniň aýasynda saklamaly dälmidi? Ah, wagşylyk! Şo wagtda bolsa iki sany jigit. bu ýigidi gamçy astyna alyp nirädir kowup gitdi. Uly ýoluň kenarynda asylyp duran horaz bagşy bir garaşda ekin içindäki garantga ýaly görünse, ikinji garaýyşda gyjytly gygyrýan jarçyny ýada salýardy. Hatda her geçeniň gulagyna onuň igençli owazam eşidilip duran ýalydy. Eý, allanan, ýowuz güne düşen adamlar! Siziň öz başyňyzyň üstünde turýan tozandan habaryňyz ýokmy? Siz şu günki wagşylyga bir syn ediň. Size erkli döwür, bagtly zaman, gurply durmuş gurmaga jan edýän sowet häkimiýetine garşy ýyrtyjy aklar, wagşy Eziz han ganly göreş alyp barýar. Siz olara körlerçe eýerýäňiz. Şindem bir pille. Siz düşüniň. Olardan alan ýaraglaňyzy özlerine, Eziz hana, aklara garşy öwrüň. Şo ses horaz bagşynyň sesi bolman, halkyň öz düşünjesinden emele gelýän hakyky bir owazdy. Horaz bagşynyň reňki öçen aksowult keşbinden bolsa şeýle sözler ýaňlanýardy. Eý, başyna gaý düşen biçäre gümralar! Siz maňa garaň! Meň näme günäm bar? Näme ýazygym bar? Halkyň şatlygy meň guwanjym dälmidi? Meň gaýga, ýasa garşy durýanym, Hemişe toý agtarýanym siziň özüňize mälim dälmi? Siziň agyr günüňiz meň ýüregimi awutmaýarmydy? Meň tamdyramyň kirişini ýaňlandyrýan siziň şatlygyňyz dälmidi? Men şeýle hala etmiş üçin düşmän, siziň günüňize aglanym üçin düşdüm. Wagşy Eziz han meni tämiz howadan dem almakdan dyndardy. Goý, men jähennem. Men siziň günüňize ýanýan. Şu bolup barşyňyza, siziň birnäçäňiziň ganyňyz urpaklaň arasyna siňer, etiňiz, süňküňiz bolsa ymgyr çölde gurt-guşlara şam bolar. Dostlar, siz ukudan oýanyň, gözüňizi giňräk açyň. Siziň döwrüňiz, Wagşylary köküne-damaryna çenli köwlemek döwri. Siz şony unutmaň. Bagtsyz, erksiz adamlar Horaz bagşyň duşundan öz işlerini hümledip geçýärdiler. Häzirki gulaklaryna eşidilýän hakyky sözler, howp, heläkçilik olaň aňlaryndan gitmeýärdi. Öten gijeden başlap, Mary tarapyna bakan eşelon üstüne eşelon geçýärdi. Häziriň özünde duralgada-da bir eşelon durdy. Onuň üstünde agyzlaryndan ýeňil gol sokaýmaly toplaň niller somalýardy. Şo nilleriň içinde ýüzlerçe adamlar üçin ölüm gizlenip ýatyrdy. Emma eşelondan düşüp, elleri baklaşkaly ylgaşýan dürli ýaragly, dürli geýimli, dürli ýaşdaky adamlar şol ölümlerden habarsyzdylar. Olar şo ölümleri özgeler üçin alyp barýardylar. Özleri üçin hasam aýylganjyrak ölüm beslenýänini Olar unutmasalar-da, şo ölümleriň özlerine sowa geçjegine umyt baglaýardylar. Eziziň köne jigitleri, täze ýygnan adamlary stansiýanyň öňündäki düz meýdana üýşdi. Olar rotalara, wzwodlara bölündi. Her rota komandiriniň ýanynda bir ak gwardiýaçy ofiser goýuldy. Şäherdäki dilmaçlaryň, rus dilini bilýänleň bary mobilizlendi. Şäher söwdagärleriniň ogullary oňa keýpihon goşuldy. Eziziň öz ştabyna gerek dilmaçlaryň, Adýutantlardan başga dilmaçlar ofiserlere ýetdi. Şo ýerde täze goşuna ýarag paýlandy. Diňe teni görnüp duranyň eşigi çalşyryldy. Ýaraglar esasan berdankady. Berdanka göterenleriň içinde ýalaň ýüz oglanlaram bardy, sakgalyny syranlar, murtlaryny towlanlaram bardy, ýaşy elli-altmyşa ser uranlaram bardy. Dürli ýaşdaky ýygyndy adamlardan ybarat rotalar, wzwodlar şo ýerde nyzam edip başlady. Ýygyndy goşun ädim urmasyny bilmän saga diýlende çepe, çepe diýlende saga döndi. Krugom komandasy berlende ýarsynyň ýüzi eýläk, ýarsynyňky beýläk öwrüldi. Aýlanyp bilmän ýykylanlar, naýzasynyň ujy goňşusynyň telpegini galgadanlaram boldy. Demir ýoldan uzakdaky köne haýaty nyşana edip atdyryp görenlerinde bolsa, oklaň iki-ýekesi oň üstünden şuwlap geçse, köpüsi oňa ýetmän tozan turuzdy. Atýanlaň agramy çekeri gysanlarynda gözlerini ýumýardylar. Ofiserler, instruktorlar ilkibada wzwoddan wzwoda bakan keýpihon ylgaşýardylar. Tüpeňi nähili tutmalydygyny, nähili atmalydygyny, nähili naýza sançmalydygyny öwredýärdiler. Pil sapyna adatlanan eller, ýarag tutmasyny bilmeýärdiler. Ýaragyň ýylmançak sowuk nili şo ellere ýylan tutandan enaýy däldi. Ofiserleriň öz nökerlerinden göwünleri geçdi. Olar şeýle goşunyň uruşda söweşjeň däl-de, aýakbagy boljagyny, şarapnile iýmit boljagyny aňladylar. Gözleri ýiti. Özi golça ýaly, kiçijik bir ofiser, öz nökerlerine belentli-pesli hatara telpeklere göz gezdirenden soň, inçemik ses bilen öz dilmajyny igendi. Men nirä düşdüm? Bular goşun däl-de, heniz baş öwredilmedik düzdäki tez haýwanlar. Bulary şu ýagdaýda heý fronta ibermek bolarmy? Alabeder goşunyna garap, ýüzüni çytyp duran Eziziň aýylganç gözüne göz düşen dilmaç oňa wehim berdi. Zyýany ýok, sesiňi çykarma. Uruş nyzamyny bilsin, bilmesin, Eziz bulaň janyny alar welin, öz islegini ýerine ýetirer. Närazylyk goý kimden çyksa çyksyn, bizden çykmasyn, ýogsam ýagşy düşmez. Şo wagtda Aşgabatdan ýörite poýez geldi. Eziz öz adýutanty bilen şoňa baka haýdady. Poýezdiň ştab wagonyndan Jelil işan, büzmeýindäki ýygnakda agzyny köpürjikledip geplän Garazat molla hem birnäçe ýüzi jyzzyk garny ýasa baý çykdy. Olardan soň Zakaspi frontunyň komanduşy bellenen Oraz serdar göründi. Onuň egri aýaklary batgadan sowrulýan ýaly ädilip, jansyz gözleri küle taşlanan mäz ýaly sämäp göründi. Ýaşulular, baýlar, ruhanylar, olaň yzlaryna eýerýänler duralgaň garşysyndaky düzlükde, aýak üstünde miting geçirdiler. Başyna ýörite selle oranyp çykan Garazat molla janygyp sözledi. Ol ilki gaýgyly, aladaly ýaly göründi. Sesi hamsygyp çykýan ýaly eşidildi. Soňabaka bolsa, agzyny köpürjikledip janykdy. Oň ýagsyz şaňňy sesi märekäň üstünden aşyp gitdi. Oraz serdar Ezizi öz wagonyna alyp bardy. Eziz üçin oýunjak ýaly duýulsa-da, ony Tejen otrýadyna naçalnik belleýänine şahadatnama berdi. Oň haçan ugramalydygyny, nirede durmalydygyny, haçan söweşe girmelidigini mälim edenden soň Mara bakan geçip gitdi. Eziz bolup duran düzgünsiz nyzamy pozup, atlary, esbaplary, nökerleri eşelona basmaga höküm berdi. Henize çenli wagon garasyny görmedik, ikisini bir ýerde çatyp bolmadyk mes atlar bükür durdy. Olaň gözlerini daňyp saldylar. Germelen tagtanyň sarsgynyny aňlan, aýagynyň astynyň ykjam däldigini syzan mes bir at asmana zyňdy-da, iki wagonyň arasyna düşüp, bir aýagyny döwdürip, germesatan sallanyp galdy. Atlar wagonlaryň içine girenlerinden soňam, biri-birine haýbat atyşdylar, gaýkyryşdylar, toýnaklary bilen tagtany gazadylar, dişleri bilen öňlerine germelen agaçlary gemirdiler. Eşelon ýola düşdi. Onuň iki ýanyndan ylgaşyp, gözleriniň ýaşyny saçyp barýanlar gopgun turuzdylar. Hoş sag boluň! Sag-aman geliň! Dogry gelýän okdan Allaň özi saklasyn! Wagonyň içlerindenem sesler çykýardy. Gaýgy etmäň, sag-aman geleris! Dilmaçlar bilen bir hatarda Durdam mobilizasiýa düşüpdi. Ol rus dilini grammatika kanunlary bilen bilmäni üçin, ofiser ony dilmaçlyga kabul etmändi. Şonuň üçin ol ýönekeý nökerleň arasyna düşüpdi. Olar 32 adam bolup bir gyzyl wagona münüpdiler. Onuň ýanynda Çerkezem bardy. Onuň bijesi galany üçin ýaş ogluna dözmän özi gidipdi. Ofiser onuň alynmagyna garşy bolsa-da, Yssyýan sowugy köp dadan adam ýagşy urşar diýip ony Eziziň özi kabul edipdi. Eşelon duralgadan saýlananda, ol wagondan kellesini çykaryp seretdi. Onuň on dört ýaşly ogly eşelonyň gapdalyna ylgaýardy, enteýärdi. Käte özi ýaly ylgaşlap barýan köplükden saýlanýardy, gygyrýardy, Kaka jan, sag git-de, aman gel! Çerkeziň häzirki düşen ýoly mundan ozalky 50 ýyllap gezen ýollaryna meňzemeýärdi. Ol özüni bu sapar hemaýyn ýolda däl-de, howply bir ýolda syzýardy. Onuň göwresi wagonda bolsa-da, ýüregi agzyndan çykyp yzynda garasy ýitip barýan ogluna baka uçup barýardy. Ol, Balam! diýip, ogul bilen hoşlaşmak, oňa bir zat aýtmak islände, joşup gelen ýaş oň bogazyny bogdy. Eşelon garawul ýaly somalyp duran Horaz bagşynyň ýanyndan geçdi. Tejen jarynyň üstündäki demir köprüden ötdi. Tanyş şäher, tanyş ýerler. Çerkeziň gözüniň alnyndan yzyna baka hereket etdi. 50 ýyllap onuň aýaklaryna çolaşan, gözleri öwrenişen ýumşak selmeler, däneli ýandaklar, pürli ýylgynlar, çumak çoganlar oň duşundan geçdi. Ol tanyş ýerleň yzda galmagyna garap durmaga takady ýetmän, tagtaň üstüne gyşardy. Onda-da ynjalman dikelip oturdy. Ýene wagonyň agzyndan garady. Ýene gyşardy. Ýene oturdy. Şo wagonda Pökgi bala-da bardy. Patyşanyň päli salgydyndan ony poşşy garyndaş sypdyranam bolsa, Eziziň höküminden ol sypyp bilmändi. Ogullaryndan birini ibermäge ýüregi gyýmadyk aýaly oň öz ýagyrnyndan itekläpdi. Munuň soňsuz sakyrdysyndan men bir salym dynaýyn. Bu garry köpek tilkidir. Her ýerde öz başyny çarar diýip oýlanypdy. Şäheriň, tanyş ýerleriň yzda galmagy Çerkeze täsir edişi ýaly, Pökgi bala-da täsir etmedi. Ony ýola salan, ugradanam bolmady. Eýsem-de bolsa ol oňa kemsinmedi. Ol asyl hiç bir zadyň gaýgysyny-aladasyny etmän, elindäki berdanka guwandy. Oň şekerini çekdi, inderdi, şakyrdatdy, töweregindäkileri ynjalykdan aýyrdy. Päheý, seň ýarag bolaýşyňy! Muň nili diýermiň, şekeri diýermiň, çakmagy diýermiň, hemme ýer edil suwdan çykan ýaly. Gara, muň garawulyndan bir alyp gelseň, gönderen okuň hata geçjek many ýok diýip, diňlense-diňlenmese, yzyny üzmän sakyrdady. Ozaldanam biynjalyk Çerkeziň pökgi bala tüýs ýüregine düşdi. Iň soňunda çydaman igendi. Elhepis, mirap, sen edil diliňi ýerden tapan ýaly-ow. Şu adamlaryň-a şo ýaragdan ýaňa içi ot bile ýalyn. Oň üstüne senem wala-wala edip kejegämizi garyşdyrýasyň. Içi-gary galany şakyrdyp oturma-da ýok et-de. Pökgi wala obada biri wala diýen bolsa, ol oň al-petinden alardy. Emma Çerkeziň ony şo lakam bilen tutmagy oň keýpini pozmady. A-haw, Çerkez! Sen nähili gürrüň edýäsiň? Bar, bar şundan bardyr. Biziň janymyzy gorajagam şüdür. Bize abraý berjegem şüdür. Şowuna düşse, bizi olja bile gönendirjegem şudur. Gurbany bolsaň bu ýaragyň. Howlukma. Bolup barşymyz şu bolsa, gurban bolanymyz köpeler. Çerkez sen nähili-aý? Agzyň beri haýyr aç ahyryn. Haýyr işe beýle gidilýän däldir. Şu bolup baryşdan biziň maksadymyz näme? Hüm, şoňa akylyň ýetenokmy? Hany özüň ýaly düşbi adam. Polşewik näme, polşewik? O biziň gyr duşmanymyz ahyry. Galat aýdýarsyň. Bolşewik, belki saňa duşmandyr. Şu ýyl iliň agramyny öldürmän oragy getiren bolşewik dälmi? Hüm, sen olaň niýetine düşüneňok, niýetine. Olar ähli maşgalany goýun-guzy ýaly gatyşdyrmak isleýärler ahyry. Sen ýene bir gezek galat aýdýarsyň. Men şu ýyl açlyk zerarly olaň edil alkymynda, şäheriň içinde oturdym ahyry. Men-ä aýalyňy getir diýen adama duş gelmedim. Şoň ýaly keçje sözi olaň hiç birini eşitmedim. Ana görýärmiň, saňa polşewik ýokuny siňen adam diýerler. Maňa bolşewigiňki siňse, saňa patyşaky siňipdir. Sen-ä garybam bol, men-ä, men-ä garybam bolsam, özümi seň bilen deňäp biljek däl. Sen näme aýdyp, näme diýýäniňi bilýärmiň? Biz-ä bolşewige garşy urşa barýas. A sen bolsaň goşunyň arasynda bolşewikleri öwýärsiň, Eziz han eşitse seni näder? Bizi şu güne salan Eziz dälmi? Men bolşewigiň, ýagny agzyma aşy getiren adamyň elinden ölenimden, duşmanyň elinden, Eziziň elinden ölenimi gowy görerin. Bar aýt, Eziz meni gowursyn diýäýsin. Hüm, bolşuň şu bolsa, aýtmanam durman, aýtmanam durman. Wagonyň içinde gara jürjenije bir oglan bardy. Kiçi gul diýýärdiler. Onuň berdankany götermäge zordan güýji ýetýärdi. Ol öz tüpeňini tagta şakyrdadyp uranda, pökgi bala iňňe urlan ýaly diňkildedi. Beh, beh! Nädýärsiň-aýt? Nädýänim şo, sen wala eliňden gelse, dünýäni gapyşdyr. Çerkez agaň aýdanyny meňem aýtdygym. Pökgi bala bir ýandan howatyr etdi, ikinji ýandan ynjady. Gözlerini ýumjakladyp, kiçi gula çiňerildi. Sen hanym, meň adymy bilýärsiň ahyry. Sen agzyňy onda-munda urma-da, sözleşmek isleýän bolsaň, meň adymy tutup geple. Men asyl sen walaň agzyň kesdir çalasym gelýär. Pökgi bala ýöwselledi. Päheý-dä, inim weli, päheý-dä. Tüket. Özüň ýaly samsykdyr öýdýärmiň? Samsykdyr öýdýärmiň, ynha. Sem bol. Garaz, indi siziň ýanyňyzda men agzymy açmaly däl-dä, garaz. Heý, saňa bir merez. Kiçi gül tüpeňine ýapyşanda, Pökgi bala gözlerini petredip, ellerini daldalady. Goýdum, goýdum. O bir çete bakan süýşenekläp, ýene samrap durdy. Bolduň meň başyma gaýduwsyz batyr. Hüh, batyr! Sesini çykarman süýnüp ýatan Durdam söze goşuldy. Pökgi mirap. Seň sözüň elbetde nädogry. Siziň köpüňiziň bolşewik hakynda edýän gürrüňleriňiz töhmet. Bolşewikler maşgalany garyşdyrmak islänoklar, gaýta, çagany zamana görä terbiýelemek, aň-bilim bermek, medeniýetleşdirmek isleýärler. Bolşewik adamzat üçin bagtly durmuş gurmaga çalyşýar. Emma bolşewik duşmanlarynyň oňa garşy ýöňkeýän töhmetlerini özüň ýaly dili ýeňil adamlar alyp göterýärler. Üstüne goşýarlar, ulaldýarlar, çişirýärler. Dogry, bolşewigiň içine girip, özüni bolşewik görkezmek bilen, ýeri ynjydýanlaram bar. Şolar ýaly haýynlaryň günäsi bolşewige ýüklemek bolmaz ahyry. Şu bolup baryşdan ýeke Çerkez aga däl, menem närazy. Içini hümledýänler başga-da gyt däl. Pökgi bala ýene durup bilmedi. Onda nämä gidýärsiň? Onda näme? Kiçigul. Wala bakan ýumrugyny aýlanda, ol ýapyryldy. Ýumruk howada galgap gitdi. Şo wagt eşelon bir stansiýada durdy. Wagonda aýlanyp gelýän Artygyň gözi Durda düşdi. Ol oňa gaýtalap seretdi. Durdy? Hawa, men. Sen bu ýerde näme işleýärsiň? Şu adamlar näme işleýän bolsalar, menem şony işleýän. Seni bu ýere kim getirdi? Şu adamlary kim getiren bolsa, menem şo getirdi. Sen özüň keýpihonmy? Şu adamlar keýpihon bolsa, menem keýpihon. Durdynyň ajy sözi Artyga kemsiz ýetdi. Ol oňa ýene bir gezek seredenden soň sesini çykarman ştab wagonyna baka geçip gitdi. Eziziň ştab wagony klasny wagondy. Ol eşelonyň orta gürpündedi. Şo wagonda Eziziň wekilleri garynlaryny gäberdişip ýatyrdylar. Artyk Eziz bilen Durdy hakynda bäş-üç agyz sözleşdi. Olaň gürrüňini eşiden Madyr işan Artyga kömekçi göründi. Ýogsamam-aýt, şol oglany şörik almak gerek. Artyk gyzyl wagona dolanyp gelip, Durda gysgajyk söz aýtdy. Durdy, ýaragyňy al-da düş. Nirä? Soňra bilersiň. Durdy töweregindäkilerle öwrenişeni üçin şo ýerden gidesi gelmedi. Emma Artyk ony erkine goýman gyssady, Tiz bol, ýogsam eşelon häzir ugrar. Durdy ştab wagonyna girip, ýokarky polkadan ýer tutanda, eşelon herekete başlady. Bäşinji baş. Baýramaly kiçijik şäher bolany üçin Çernyşowyň ynanjyny ödemedi. Dogry, pagta kombinatynyň işçileri ýarag alyp, aklaň garşysyna söweşe çykmaga häzirdiler. Emma az sanly işçi bilen näme edip boljakdy? Ýeke gijäniň içinde daýhan köpçüligini aýaga galdyrmak, ýaraglandyrmagam şowuna düşmedi. Eger Mary biraz saklanan bolsa, Daşkentden güýç gelip ýetişýänçä Baýramaly ony diňe gollap bilerdi. Aklar eýýäm Baýramala ýetip gelýärler. Çernyşow agyr ýagdaýda galdy. Marynyň aklar eline geçmegi, Gyzyl gwardiýa otrýadynyň ýarpydan artyk güýjüni ýitirip gelmegi, Tyçenkonyň gelmän galmagy, Poltratskiniň halyndan habar bolmazlygy, iberilen adamlaryň gaýdyp gelmezligi Çernyşowy çuňňur oýa saldy. Ol Mara bakan ýene bir adam ibersem diýip oýlandy. Garagöz işany ibermek küýüne düşdi. Aslynda adam ibermäge hajat ýoguna, onuň alyp geljek habaryna wagt ýoguna akyl çatdy. Aklaryň bronepoýezdiň häli-şindi Baýramalynyň golaýynda peýda bolmagy mümkindi. Şonuň üçin gyssanmak gerekdi. Çernyşow Poltoratskiniň delegasiýasy bilen maslahatlaşandan soň Çärjewe bakan çekilmek kararyna geldi. Iki eşelon taýynlandy. Iwan Timofeýewiç belent ýere çykyp töweregine nazar saldy. Köne Marynyň galgytlary bolan Soltan Sanjar gümmeziniň gapdalyndan dogan gün özüniň agyr göwresini ýerden ýaňja saýlapdyr. Onuň uzyn tyglary gelip wokzalyň hem beýleki binalaň diwarlaryna urýar. Şonuň ýaly emma doň tyglar Mary tarapdan Çernyşowyň özüne-de gezelýär. Stansiýanyň guşluk gündogaryndaky pagta kombinatynyň belent turbalary asmana uzaýar. Emma bu gün olardan tütün çykanok. Işçileri toplamak üçin dowamly, güýçli gudokdan soň oň sesem tapba ýatdy. Zawoddaky gündelik gaýnaýan durmuş birbada söndi. Diňe onuň gazaply görnüşdäki işçileriniň birnäçesi eşelona baka ylgaşýarlar. Derwaýys goşlaryny göterip, yzan-çuwan ylgaşýan aýallar, çagalar-da eşelona baka haýdaýarlar. Çernyşow gözüni bir nokatdan üýtgetmän birnäçe sekunt oýa çümdi. Zähmetkeş deri bilen dikelen zawod ýene kapitalizm dünýäsine hyzmat edermi? Nejis aklar oň azat zähmetini basgylarlarmy? Ýok, o bolmaz. Şo wagtda Mary bilen arada top gümmürdisi eşidildi. Çernyşow ony Mary tarapdan gelýän bronepoýezddir diýip düşündi. Şo gümmürdi eşelonlaryň tiz ugradylmagyny talap etdi. Çernyşow ilki bilen maşgalaly eşelona buýruk berende, Mary tarapdan ujypsyz bir gara göründi. Ol kem-kemden ulaldy, golaýlady. Iwan Timofeýewiç ony öz iberen adamlaryndan biridir diýip bildi. Oň gelip ýetişmegine gyssandy. Emma atyň çala öňüne atyp gelşine gözi ilende, onuň uzak ýoldan gelýänini aňlady. Gara dere bulanan, dilini sallan, aýak üstünde rahat durup bilmän elenýän atdan Tyçenko towsup düşdi. Çernyşowyň ondan birinji sowaly Poltoratsk hakynda boldy. Tyçenko oňa jogap bermän, birnäçe sekunt başyny aşak salyp durdy. Oň töweregine üýşen elleri ýaragly işçileriň gözlerine gaýgy alamaty indi. Waka öz-özünden mälim boldy. Poltoratskiniň peşeneli keşbi, howsala özüni aldyrmaýan paýhasly obrazy olaň gözüniň öňüne geldi. Iki gün mundan ozal olar bilen mylakatly sözleşen sesem gulaklaryna gelen ýaly boldy. Alýoşa gimnastýorkasynyň jübüsinden çykaryp, gaby der bilen bürjeşen ýazuw depderçesini Çernyşowa uzatdy. Hata göz gezdirende, Çernyşowyň kagyzly elleri sandyrady, okanda sesi düşük çykdy. Ýoldaş işçiler! Harby ştab maňa ölüm jezasyny kesdi. Ýene birnäçe sagatdan soň men dünýäde bolman. Meni atarlar. Aňyrda birnäçe sagat galan ömrümi, gymmatbaha wagtymy, gadyrly ýoldaşlar, men ölüm öňünde size birnäçe söz aýtmaga peýdalanmak isleýän. Ýoldaş işçiler! Men ak gwardiýaçylaryň elinden heläk bolsam-da, rewolýusioner bolanym üçin ölümden gorkamok. Sebäbi men ynanýan, meň ornuma has güýçlüräk, ruhy taýdan has berkräk täze ýoldaşlaryň geljegine ynanýan. Olar ykjam durarlar, başlanan mukaddes işi, kapitalizm boýunturugyndan işçi adamlary boşatmak göreşini alyp bararlar. Emma siziň ýanyňyzdan hemişelik gitmek bilen, menem işçi bolanym üçin bir zatdan gorkýan. Meň möhletinden ir ölümim, wagtlaýyn zarba höküminde, Oktýabr rewolýusiýasynyň işçi synpyna beren üstünlikleri wagtlaýyn ýiten höküminde düşünilmesin. Ýoldaşlar, men siziň pikiriňizi şuňa çekmek isleýän. Ölmek ähmiýetsiz. Emma ak gwardiýaçylaryň täsiriniň astyna düşen bir bölek demokratiýaň geljekdäki, ýagty sosializm üçin janlaryny aýaman, mertlik bilen göreşen, häzirem göreşýän şöhratly söweşjeňleriň garşysyna haýynlarça iş görýänlerini, öz elleri bilen özlerine gabyr gazýanlaryny akyla getirmek has awuly, has agyr. Işçi synpy taryh boýunça şeýle çalasyn hem haýasyz aldanan däldir. Işçi synpynyň duşmanlary, işçi synpyny aç-açan hem ynsaply uruşda ýeňere güýç tapman, şol işe işçileriň özlerini goşmaga çalyşýarlar. Olar bize, Biz sowetler bilen göreşmän, aýratyn adam bilen göreşýäs diýýärler. Haýasyz ýalan. Ynanmaň. Sizi haýynlarça aldaýarlar. Jemgyýetiň içindäki ähli elhençler ýüze çykdy. Ofiserler, Eziz hanyň galtamanlary, Buhara emiriniňkiler. Şeýle sorag gelip çykýar, şu kontrrewolýusiýa gullary işçi synpynyň basgylanan hukugyny goramak üçin aýak üstüne galdylarmy? Ýok-la. Ýüz mertebe ýok. Ynanmaň, ynanmaň, sizi aldaýarlar. Ýoldaş işçiler! Ýarag siziň eliňizdekä, güýç sizde. Hereket edýän apparat siziň eliňizde. Şäheriň ähli durmuşy siziň eliňizde. Size diňe düşünmek hem guralmak zerur. Siz özüňizi kontrrewolýusiýanyň eline bermäň. Şeýle bolsa has kynlaşar hem ýaňadandan gurban bermek zerur bolar. Siz öz orenburgly garyndaşlaryňyzdan görelde alyň. Olar eýýäm iki aýlap göreşýärler. Hyýanat işi üçin ýekeje parowozam, ýekeje adamam berenoklar. Gyzyl baýdagy goramak üçin dostlukly hatarlar bilen batyrgaý galyň. Imperializmiň tutma gullaryna aýgytly gaýtawul beriň. Rewolýusiýany bogýanlaryň hemmesini tagmalaň. Poltoratskiý. Hawa, ýoldaşlar. Aýtmaly zatlaryň hemmesini men aýtdym öýdýän. Men size ynanýan. Men siziň ýanyňyzdan arkaýyn hem hemişelik gidýän. Hawa, men özüm däl, meni giderýärler. Atuwa höküm edilen tipografiýa işçisi Poltoratskiý. 21-nji iýul, gije sagat 12, 1918-nji ýyl. Hat okalanda, diňleýjileň keşbi bütinleý üýtgedi. Gazaply gözler bir nokada garady. Uludan alynýan demler bug däl-de, ýalyn bolup çykdy. Hatyň agyr täsiri gozgalaňa salan Iwan Timofeýewiçe gyssag arada gerekli söz tapmak, ony jebisläp aýtmak aňsat düşmedi, asyl oňa hajat-da ýokdy. Poltoratskiniň öz sözünden ötgür, degerli söz tapmak mümkin-de däldi. Hemmesi bir howada dem alýan adamlaryň gözlerine uçganak göründi. Şo ýerde artykmaç söz bolmasa-da, komissaryň wesýetini hökman ýerine ýetiris diýen wada olaň keşbinde hat bolup görünýärdi. Komissaryň hatyny gyssagarada birnäçe ýerden göçürdiler. Wokzalyň görnükli ýerlerine, zawodyň binalaryna ýelmediler. Ondan soňra wagonlara münüp başladylar. Çernyşow Garagöz işany az sanly atlysy bilen öz ýanyna götermegi maslahat bilmedi. Aşyry galdyryşy ýaly, onam yzda galdyrdy. Komissaryň hatynyň bir nusgasyny oňa berip köpeltmegini, Mary işçilerine ýaýratmagyny, haýsy bir ýol bilenem bolsa hökman Aşgabat işçilerine-de ýetirmegi tabşyrdy. Bronepoýezd atyşyk bilen yzyna dolanyp gelende, Çernyşowyň eşelony Çärjew baka hereket etdi. Eşelon Çärjew gelende, wokzalyň öňündäki aýtymda miting edýärdi. Çernyşow öz ýanyna Tyçenko bilen Mawyny alyp, tribuna baka ýüzlendi. Aýtym jemagat bile hakda kyn doludy. Diňe birnäçe gün mundan ozal şol aýtymda Poltoratskiň sesi ýaňlanypdy. Onuň ündewine görä, demir ýol hem şäher işçileri aklary Amyderýa goýbermejekliklerine wada beripdiler. Emma tribunada häzirki ýaňlanýan sesde rewolýusiýa ruhy ýokdy. Aýdylyp duran sözler diňe bir täze gelenlerde däl-de, öňki diňleýjilerde, çärjew işçilerinde-de ýigrenç döredýärdi. Märekäň arasyndan birnäçe ýerden ses çykdy, Tüket! Ýok et! Tribuna başga biri çykdy. Ol ak ýüpekden kostýum geýnen, tomsuň petiş howasyna garaman galstuk dakynan, gözleri pensneli, aýaklary laklanan tuflili, sakgaly murty syrylan, özüne göwni ýetýän adam äwmezlik bilen gyzgylt saçlaryny daramaga durdy. Onuň bezenişine, töweregindäkileri äsgermeýşine kejigeniň birinden ses çykdy. Bä, özüni uly gyz däldirin öýdenogaýt. Oňa dürli ýerden her kim bir zat aýdyp gülüşdiler. Mawy Çernyşowyň gulagyna çawuş çakdy. Iwan Timofeýewiç makullaýan terzde başyny atdy. Orator diňçileň gülüşmeklerine ähmiýet bermän, töweregine saýhally garanyndan soň söze başlady. Ýoldaş işçiler! Ýene ýaňsa almak bile gülüşdiler. Ellerine, keşbine, geýimine, özüni tutuşyna seret. Hiý, işçä çalym edýän ýeri barmy? Oň häzir özünden sorasaň, gaçygardyryn diýer. Orator ýene bir agyz söz sözlemäge maý tapdy. Biz işçiler, adatdan daşary çydamly adamlar. Bolşewikler! Şo wagtda oň ýeňsesinden baran mawy oň bogazyna ýapyşdy. Onuň soňky sözi hyrkyldap çykdy. Töwerekden gykylyk gopdy. Göz gögerýänçä bog! Ber owurdyna! Tribunadan zyň! Mawy oň egnine-de ýapyşman, bokurdagyndan tutan elleri bilen tribunadan pyzyp goýberdi. Orator ok degen gotan ýaly gaýyp düşdi. Oň akja geýimi, ýalpyldawuk saçy tozana bulandy. Poltoratskiniň wesýetnamasyny elinde tutan Çernyşow tribuna çykdy. Komissaryň haty okalanda, tribunada sözleýän Çernyşow däldi. Hut şonuň özüdir. Olaň gulaklaryna ýaňlanýan hakyky joşgunly söz şonuň öz sözüdir hasap etdiler. Baýramalylaryň sözlerini, eden kasamlaryny olar hem gaýtaladylar. Miting heniz gutarmaka, Daşkent taýyndan yzly-yzyna tirkeşip üç sany harby eşelon geldi. Şu eşelonlar Türküstan Halk Komissarlary Sowetiniň Poltoratskä mälim eden Moskwa swodny polkudy. Öňki aýgytlarynyň üstesine, oslagsyz gelen harby kömege Çärjewgüller ganatlandylar. Olar garşyladylar. Oblastda bolup duran wakany gürrüň bermäge gyssandylar. Emma olaň guwanjy uzaga çekmedi. Daş görnüşine, özüni tutuşyna görä patyşa ofiserlerinden bolarly, dar maňlaýly, kertik burunly, çypar saçly, inçemik polk komandiri olaryň sözüni sowuk-sala diňläp oslagsyz ýakymsyz gürrüň etdi. Biz bu ýerik uruşmaga gelemzok. Polk ozalam Orenburg frontunda gurpdan düşdi. Biz Kaspiniň üsti bilen Russiýa barýas. Mende polk soldatlaryny, ýarag-esbaplaryny gyssanmaç Krasnowodska eltip, parohoda basmak bardy höküm bar. Bu ýerde siziň öz araňyzdaky gowga-jenjeliň maňa dahyly ýok. Polk komandiriniň sözi Çernyşowda harasat turuzdy. Şeýle-de bolsa sözlände sesine bat bermän, özüni rahat alyp barmaga çalyşdy. Ýoldaş polk komandiri, suwa girseň öl bolarsyň. Oblastda gan akyp başlan wagtynda, sen oňa bulaşman gury geçip bilmersiň. Eger geýimiňde, aňyňda kir ýokanjyň bolmasa, Gyzyl gwardiýaçylara, bolşewiklere, sowet häkimiýetine kömek ber. Biz häzir siziň güýjüňize mätäç. Polk komandiri gazaply joşgunly gepledi. Meň reňkimi saýgarmak, pikiriňi barlamak size degişli däl. Aslynda siz meni kim hasap edeňizde näme, men oň üstüne gakylyk taşlap bilerin. Polkuň kim üçin gan dökenini, Orenburg frontunda nähili söweşenini siz bilmeseňiz, siziň bileniňiziň bilmäniňiziň tapawudy-da ýok. Sowet hökümeti bilýär. Dogrusyny aýtsam, men sizi tanamagam islämok. Biz öz ülkämizi goramaga gidýäs. Sowet graždany üçin sowet topragynyň hemmesi bir dälmi? Seňki-meňki diýip, sowet watanyny bölmäge kimiň haky bar? Men siziň leksiýaňyza mätäç däl. Çernyşow oňa başga bir söz aýtman, Poltoratskiniň hatyny oňa baka uzatdy. Komandir onuň ýüzüne-de garaman, platforma taşlady. Haty ýerden galdyryp, tozanyny ema bile süpüren Mawy Çernyşowyň gulagyna bir zat pyşyrdady. Iwan Timofeýewiç bu sapar başyny ýaýkamak bilen närazylyk alamatyny mälim etdi. O sap ýürekli, içi ýangynly Mawynyň pikiri bilen dogry razylaşsa-da, polk adamlarynyň meýlini aňlaman, dönügiň garşysyna şeýle aýgytly çärä girişip bilmedi. Polk komandiriniň Osipowyň hökümini ýerine ýetirmek bilen, ähli goşuny, ok-ýaragy aklaň tarapyna alyp geçmäge synanýanyny, ondan soňra şol ok-ýaraglary sowet häkimiýetine garşy öwürmek isleýänini Çernyşow aňlady. Eýsem-de bolsa onuň bilen sözleşmekde netije çykmajagyny, oňa hiç bir zat täsir etmejegini aňlady. Şoň bilen bile, häzir oňa batyrynyp bolmajagyna-da akyl ýetdi. Eger oňa güýç bilen çäre görjek bolsaň, abanyp gelýän aklardan ozal Çärjewde ikinji front guramak gerek boljakdy. Emma üpjün ýaragly polky häzirki ýagdaýda aklara baka geçirip goýbermek ondanam aýylganjyrakdy. Çernyşow gozgalaňly oýdan başyny galdyranda, oň tejribeli gözleri sesini çykarman diňläp duran polk komissaryna eglendi. O giň maňlaýly, gyzgylt, daýaw bir ýigitdi. Oň gabaklaryny aşak düşürip, gyzgylt murtlaryny göwünsiz sypap durşundan Iwan Timofeýewiç onuň öz komandiriniň pikiri bilen razylaşmaýanyny, nähili söz urjagyny bilmän ikirjiňlenýänini, komandirine nähili çäre görjegini bilmän duranyny aňlady. Şo ýagdaýy syzan Çernyşow derrew aýgytly netijä geldi. Ol pursady goldan bermän, Tyçenkonyň gulagyna bir zat pyşyrdady, oňa bir hili gizlin tabşyryk berdi. Alýoşa mawy bilen ýene bir ýaraglyny öz yzyna tirkäp, dispetçeriň jaýyna baka gitdi. Iwan Timofeýewiç bolsa polkuň komissaryna bakan aýlanyp, Poltoratskiniň hatyny oňa uzatdy. Ol haty gozgalaň bile okamaga durdy. Okap gutarandan soň bolsa özüniň agyr ýagdaýyny, pozulanyny bildirmezlik üçin beýlesine aýlandy. Şo dymşygy komandiriň hökümini ýerine ýetirmäge giden adýutant gelip bozdy. Ýoldaş komandir, dispetçer eşelonlary ugratmakdan boýun towlaýar. Ozaldanam Poltoratskiniň hatyny okan komissara ýigrenjilik bile garap duran gyzgyn ganly komandir öz adýutantyna ýakymsyz söz aýtdy-da, pursady goldan bermän ýumrugyny düwüp, bir eli bilen gylyjyna ýapyşyp, dispetçere baka ylgady. Adýutant onuň yzyna düşmekçi bolanda, polk komissary ony saklady. Gozgalaň arasynda oňa näme tabşyryk berjegini, Onuň ünsüni nirä sowjagyny, eşelonlaryň hereketini nähili saklajagyny akylyna getirip bilmän, elini maňlaýyna goýup birnäçe sekunt oýlanandan soň, adýutanta aýgyt edijilik bilen garady-da tabşyryk berdi. Häzir mesele eşelonlaryň diňe bir Çärjewden ugradylmagynda däl-de, örän çylşyrymly. Bu ýerden ugradylsa, o ýerde ýene saklarlar. Şoň üçin meseläni bütin töwerekleýin çözüp, aýgytly çäre görmek zerur. Siz aýak aldyňyza ylgaň-da, sotnýa komandirlerine habar beriň. Goşun wagonlardan çalasyn düşsün-de, derrew perrona, gysga möhletli miting ýygnansyn. Çernyşow komissaryň elini mäkäm gysdy. Men siziň keşbiňizde, aýgytly kararyňyzda, Watan bähbidi üçin janyny orta goýan hakyky bolşewik keşbini görýän. Sag boluň, ýoldaş komissar. Komissar elini papagynyň etegine göterdi. Ýoldaş Çernyşow, men sizi frontuň komanduşysy diýip tanaýan. Watany gan derýasyna çaýkamak islän nejis duşmanlaryň iň soňky demine ýetilýänçä, ülkäniň abadan güllemegine asuda ýol açylýança, siziň bilen bile aýgytly ädim urjagyma, men siziň huzuryňyzda kasam içýän. Polkuň soldatlarynyň, komandirleriniň pikirleri-de meňkä goşuljagyna men kemsiz ynanýan. Tanyş bolaly, meň familiýam Merkulow. Pawel Georgowiç. Olar gujaklaşyp ogşaşdylar-da, ýaňadanam görüşdiler. Çernyşow oňa dispetçeriň ýanyna Tkaçenkony iberenini, polk komandirini tussag etmäge höküm berenini mälim edip, oblastda ýüze çykan wakany, aklaň hüjümini, olaň arka daýanjynyň güýçlüdigini, ýagdaýyň örän aýylgançdygyny gysgajyk gürrüň berýänçä, soldatlar perrona üýşdüler. Çernyşow bilen Merkulow tribuna ýerine, üsti top ýükli platforma çykdylar. Harby mitingi açyk hasap eden Merkulow söze başlady. Ýoldaş soldatlar, ýoldaş komandirler! Biziň polkumyz oslagsyz bir ýagdaýyň üstüne, front üstüne duçar geldi. Iňlis interwensiýasyna arka daýanan menşewikler, eserler, ak gwardiýaçylar, milletçiler Aşgabatda gozgalaň turzup, sowet häkimiýetine, bolşewiklere göwne gelmez töhmetler ýükläp, käbir işçileri, düşünjesiz daýhanlardan birnäçelerini aldapdyrlar. Gozgalaňy gansyz ýatyrmak niýeti bilen Daşkentden iberilen delegasiýanyň başlygy, Türküstan Respublikasynyň zähmet komissary Poltoratskini atypdyrlar. Ýoldaş Poltoratskiniň ölüm öňünde işçilere ýüzlenip ýazan hatyny okamak üçin, front komanduşçysy ýoldaş Çernyşowa söz berýän. Çernyşow komissaryň hatyny okap başlandan, soldatlaryň keşbine. Bir ýandan gaýgy, ikinji ýandan gazap alamaty gelip gondy. Göreçlerine uçgun syçraýan sansyz gözler bir nokada direlip, sarsma göwrelerden çykan gyzgyn demler ýalyna öwrüldi. Çernyşow Poltoratskiniň hatyny okap gutarandan soň mälim etdi. Halk komissary Poltoratskiý hakyky bolşewiklerçe, Gahryman ölüm bilen öldi. Ömürlik ýoldaşyň ýadygärligine hormat goýalyň. Hemmeler ellerini papaklarynyň etegine ýetirip, özlerini ykjamladylar-da, doňan göwrä döndüler. Diňe komissar boşluk yşaratyny edenden soň, sansyz ýumruklar düwüldi. Ýalynly demler ýandyryjy owaza öwrülip, Komissar atan haýynlara ölüm jezasy! Daloý menşewikow! Duşmana ölüm! Gazabyna bäs gelmän sandyraýan soldatyň biri gabadynakylary ikibaka itekleşdirip platforma towsup çykandan duýman, elini papagynyň etegine galdyrdy. Ýoldaş komissar, ygtyýar beriň! Iýunyň gyzgyn howruna ýanan maňlaýyndan der akýan, gönümel burnunyň gapdaly müňkülleýän, mawy gözlerinden uçgun syçraýan soldata garan komissar oňa ygtyýar berdi. Soldat Kulagine söz berilýär. Kulagin düwülgi ýumrugyny bir syhly hereket berip, bogazyna sygdygyndan janygyp sözledi. Ýoldaş soldatlar! Komissaryň ajy ölümi meň ýüregimi awutsa, oň ölüm öňündäki ýazan haty meň etimi gatatmagyma, ýüregimi bire düwmegime, gerek bolsa Watan üçin jan bermegime höküm edýär. Men onuň hatyndan şeýle düşünýän. Kulagyn, men seň üçin, geljek nesliň üçin, bagtly durmuşyň üçin jan berdim. Sen bolşewikleriň, sowet häkimiýetiniň, şu hatarda meňem saňa alyp beren mukaddes azatlygymy gora. Sen ýigrenji duşmany berbat et. Goý, söýgüli Watan hemişelik güllesin. Kulagyn, eger sen düşünmezlik etseň, ýa geleňsizlik bilen eliňi syrtyňa baka aýlasaň, onda sen öz-özüňe hyýanat etdigiň bolar. Şonda sen, barybir maşgala hözirini görmersiň. Gaýta sen özüňem körlerçe duşman penjesine ilersiň. Şeýle bolanda, geljek nesil seni näletlär. Eýsem-de bolsa, pis duşman ýigrenji niýetine ýetmez. Rewolýusion halkyň azatlyk ugrundaky gaýduwsyz joşguny ony belent dag başyndan inen güýçli siliň çöp-çalamy süpürişi ýaly süpürer. Kulagin, men saňa ynanýan. Seň eliňde ýarag bar. Sen şu joşgunly hüjümiň öň sapyna geç-de, haýyn duşmany derbi-dagyn et. Goý, men öz ýerimde rahat ýataýyn. Goý, geljek nesil seň adyňy söýgi bile tutsun. Kulagin gözüne inen derini eliniň aýasy bilen süpürenden soň janyny sözledi. Ýoldaş soldatlar, komandirler! Meň şu aýdanlarym diňe bir meň pikirim bolman, siziň hemmäňiziň düşünjäňiziň şeýledigini, siziň hemmäňiziň niýetiňiziň şondadygyny men siziň gazap bilen balkyldaýan görejiňizden aňlaýan. Oňa görä, siziň adyňyzdan ýoldaş komanduşça ýüzlenmäge ygtyýar bermegiňizi haýyş edýän. Dumly-duşdan joşgunly ses ýaňlandy. Kulagyn, seň sözüň biziň sözümiz! Kulagyn, seň niýetiň biziň niýetimiz! Kulagyn, seň kasamyň biziň kasamymyzdyr! Kulagyn elini papagynyň etegine göterip Çernyşowa ýüzlendi. Ýoldaş komanduşçy! Moskwa swodnyý polkunyň soldatlary, komandirleri maşgala duşmagy, bagtly durmuşyň eşretli hözirini almagy söweşden, ýeňişden soňa galdyrýar. Moskwa swodnyý polkunyň soldatlary, rewolýusiýanyň söweşlerde bişişen gaýduwsyz esgerleri özleriniň üpjün ýaraglaryny duşmana baka öwürmäge häzir. Ýoldaş komanduşçy, biz bolşewikler partiýasyna, işçi-daýhan hem soldat hökümetine wepaly boljagymyza, halk bähbidi üçin şirin janymyzy aýamajagymyza, siziň her bir hökümiňizi gürrüňsiz ýerine ýetirjegimize men Moskwa swodnyý polkunyň adyndan ant içýän. Kulagin iki dyzyny epip, polk komissarynyň ýalaňaçdan gylyjyny ogşady. Şo gozgalaňly kartina sowet ruhundan dem alýan hiç bir adam öz sesini goşman durup biljek däldi. Mitingdäki soldatlaryň hor bilen çykan göçgünli owazy howany ýaňlandyrdy. Ýok bolsun duşmanlar! Ýaşasyn sowet häkimiýeti! Şo wagtda dolanyp gelen Tişenko, harby kada görä, elini papagynyň etegine galdyryp raport berdi. Ýoldaş komanduşçy, tabşyrygyňyz doly suratda ýerine ýetirildi. Polk komissary şol raporty giňeldip aýtdy. Ýoldaş soldatlar, komandirler! Biziň polkumyzyň komandiri bolşewik goşunyna goşulmakdan, sowet häkimiýetine gulluk etmekden boýun towlady. Ol, Biz ýolagçy bahanasy bilen sizi. Siziň bütin üpjün ýaragyňyzy ak gwardiýaçylar eline tabşyrmak niýetini mälim etdi. Poltoratskiniň hatyny bolsa, eliniň tersi bilen zyňyp goýberdi. Şonuň özi bolsa, halk duşmany bolan Osipowdan gizlin tabşyryk alanyny anyk habar berdi. Size arkalanyp, meň razylyk bermegime görä, komanduşçy ony tussag etdirdi. Dönügiň işi harby tribunala berilsin! diýen göçgünli ses ýaňlandy. Ak gwardiýaçylaryň Çärjewe ýetip gelýänleri mälim bolup, Moskwa swodny polky ýaragyna ýapyşanda, günüň gyzgyn howry sowlup, salkynlyk aralaşyp başlapdy. Altynjy baş. Eziziň eşelony Mara golaýladygyça, Artygyň ýüreginiň gürsüldisi köpelýärdi. Ol Gyzyl gwardiýaçylara golaýlamaga gyssanýardy. Emma olaň tarapyna nirede, nähili geçip biljegini gözüniň öňüne oňly getirip bilmeýärdi. Eziziň eşelony Mara gelende, Gün eňegini ýere beripdi. Oň gelmegine garaşýan söwdagärler, baýlar, ruhanylar Eziziň daşyny gallap aldylar. Olaryň her biri oňa gopbam söz urup, ony aýratyn hezzetlemek, hormatlamak üçin alyp gitdiler. Eşelonyň ugry bilen tukat bir ýagdaýda ýeke-täk gezim edýän Artyk, demir ýol işçileriniň kowçum-kowçum üýşýänlerini, bir zat barasynda janygyp gürrüň edişýänlerini, keýpleriniň pozuklygyny, emma gazap bile üşerilýän gözlerdäki aýgytly uçganaklaryny gördi. Ýöne weli şo üýşmeleňleriň, şol aladalaryň näme hakdadygyny, näme üçindigini düşünip bilmedi. Şo wagtda bir toparçak işçiniň ýanyndan saýlanan Durda gözi düşdi. Ol Durdynyň öňüni gabatlap, işçileriň näme üçin üýşýänlerini, näme hakda gürrüň edýänlerini soraşdy. Durdy oňa öz aňlan maglumatyny mälim etdi. Uly bir komissardan hat alypdyrlar. Şo komissary Aklar şu ýerde öňki agşam atypdyrlar. Hany olar şo barada gürrüň edişýärler. Şeýle ýyrtyjylyga mümkinlik döredenlerine ökünýärler, bir-birlerine igenýärler. Durdynyň aýdan sözleri oňa onçakly ýetmese-de, oň ýüregindäki bulançaklyk ýene güýçlendi. O näme üçin aýdanynam bilmän, Hä, ökünýärler diýsene! Diýip, ýüzüni aşak saldy. Durdy Artygyň şeýle gümürtik ýagdaýa düşenini, oýundan baş çykaryp bilmän, umytsyzlygy özüne şeýle aldyranyny henize çenli görmändi. Ol ony şeýle tiz pähim, ýüzüniň ugruna aýgyt edýän, soňuny sanmaýan, geljege nazar edýän, ýanyp duran bir ot hasap edýärdi. Emma onuň häzirki görnüşi dawada ýeňlen, durmuşdan basylan, geljekden umydy kesilen bir adamynyň sypatyny berýärdi. Durdy onuň sebäbini soramakdan çekindi we diňe öz düşünjesine görä gürrüň berip, oň pikirini başga ýana sowaryn hasap etdi. Artyk. Meň pikirime görä, ýalňyşan diňe bu ýerdäki işçiler däl, bizem ýalňyşdyk. Biz diýmek bilen, men diňe özümi alamok. Dogry, halk bu işi göwünjeň goşulanok. Haýsy bir wagonyň agzyndan seretseň, ýeňiýoluk adamlar işlerini hümledişip otyrlar. Olar Eziziň tokmagyna çydaman gelen adamlar. Eziz kim? Ol özüne han lakamyny beren bir wagşy. Eger oň ýanynda sen hem saňa meňzeşler bolmadyk bolsa, o biziň halkymyzy şeýle aýylganç ýagdaýa salyp bilermidi? Durdy halys ýürek bile janygyp sözledi. Durdynyň özi ony aňlamasa-da, Oň aýdan her bir hak sözi Artygyň ýüregine naýza bolup sanjyldy. Artygy aslynda şeýle agyr ýagdaýa salanyň özem şo meseledi. Ol Durdynyň sözüne şondan artyk çydaman, Bes et! diýip gygyrdy-da, öňki görnüşindenem pozuk bir sypatda ýüzüni aşak salyp gitdi. Durdy Artygyň bolşuna düşünmedi. O dälräp ýören bolmasa-da biridir diýip oýlandy. Artygyň gykylyk bilen tasanjyrap gideni ony birhili howatyra saldy. Emma Artygyň hiç wagtda hyýanata baş urmajagyny, kimem bolsa özüne duşman hasap eden adamsyna, hiç kimden soraman, özüniň çäre görjegini akylyna getirdi. Şeýle-de bolsa Artygyň agyr ýagdaýy ony uzak oýlanmaga mejbur etdi. Hiç ýerde göwni karar tapmadyk, uzak oýundan netije çykaryp bilmedik Artyk, ýene gije sagat on birlerde eşelonyň ugry bilen ýeke özi gezim edip ýördi. Parowozlaryň guk-gugy, wagonlaryň şakyrdysy, fronta ugraýan soldatlaryň gykylygy oň kejebesini hasam gatyşdyrýardy. O şo gezimindenem özüne rahat alyp bilmän, gaýta beýnisi garyşdy, öwrenişilmedik ys-kok ýüregini bulady. O nirä gitjegini, näme etjeginem bilmän, wagona baryp süýünsem diýip oýlandy. Şo wagtda wagonyň aşagyndan sümüp geçen bir göwrä gözi düşdi. Ol adam öz wagonyny ýa ýoldaşyny ýitiren ýaly, ýa-da bir zatdan howply ýaly garanjaklady. Şo göwre Artygyň ünsüni özüne çekdi. Artyk iň soňunda. Öz ýanyna gelip duran adamynyň keşbini, gara sakgalyny saýgarsa-da, oň özüni tanamady. Ol adam bir hili uzak durmaga-da çekinýän ýaly, töweregine gorky bilen garanjaklandan soň, Ýagşy ýigit, Eziz hanyň eşelony şümi diýip sorady. Hawa. Näme, Eziz han gerekmi? Ýok. Eýsem kim gerek? Maňa başga bir ýigit gerekdi welin, belki sen ony tanaýan dälsiň. Şeşelonda bolsa-ha agramlysyny tanasam gerek. Hawa, öz-ä atly komandirlerden biri. Komandirleriň hemmesinem tanaýan. Men Artyk Babaly diýen ýigidi görjekdim. Artyk nätanyş adama ýene bir gezek göz gezdirdi. Özüni soraýan nämälim adam ony gyzykdyrdy. Artyk Babalyny näme etjek? Äý, şoňa biriniň sargydyny gowşuraýjakdym. Artyk ol adamyny bir hili geňirgedi. Eýsem-de bolsa özüni tanatman durup bilmedi. Artyk Babala men? Gara sakgally adam Artyga hyrydar gözi bilen garandan soň, oňa berlen salgyň dogry gelenini saýgarsa-da, işini çig galdyrmazlyk üçin onuň has takygyna ýetmek isledi. Sen Tejen ruslaryndan kimi tanaýardyň? Şu sekuntda Artygyň gözüniň öňüne Iwan Timofeýewiç geldi. O bütin howatyry unudyp, şo demde oňa jogap gaýtardy. Meň has gowy tanaýanym Iwan Çernyşow. Gara sakgally adam Artyga elini uzatdy. Görşeli, tanyş bolaly. Iwan Timofeýewiç saňa salam aýtdy. Artyk oň birdenkä egninden gujaklady. Gara sakgally tisgindi. Artyk oň gorkanyny bilip, rahatlandyrmaga çalyşdy, Ýok, ýok, gorkma. Menden çekinme. Saňa kim diýýärler? Meň adym Garagöz işan. Iwany nirde gördüň? Garagöz işan ýene töweregine garandan soň Artygy ýagty düşmeýän kölegä çekdi. Maryda Baýramalyda bolup geçen ýagdaýlaryň baryny aýtdy. Gulluhanyň wagonda tussaglygyny, işiniň harby suda beriljegini aýtdy. Artygyň soragyna görä ol Iwan Timofeýewiçiň tabşyrygyny mälim etdi. Iwan Timofeýewiç seni hemişe gynanç bile ýada salýar. O seniň oýlanmagyňa, halk hökümetini kimiň goraýanyna düşünmegiňe garaşýar. Seň dostuň Alýoşa Tyçenko bilen Mauda seni diňe ykjam ýalňyşan adam hasap edýärler. Seni sowet hökümetiniň duşmany hasap edenoklar. Olar hemmesem seň dolanmagyňa, Gyzyl gwardiýa goşulmagyňa garaşýarlar. Näme edenem bolsa, bir ýetmezi bar ýaly böwrüni diňlän Artyk birdenkä sowal berdi. Aşyryň aýdan zady bolmadymy? A Aşyr? Ýa Aşyr sen görmediňmi? Ýok. Näme üçin? Başarsa seni görmek, özüne meňzeş deň-duşlary toplamak, halk arasynda öwüt-ündew geçirmek, duşmanyň ýeňsesinden gondalaw berip durmak üçin Çernyşow ony Tejende galdyryp gaýdan eken. Wah, arman. Aşyra miýesser gelen bolsam, menem öz atlylarym bile Tejende galmagym mümkindi. Barybir men sowet goşunyna garşy ok atman. Men sizi ynandyrýan, mümkinçilik dörän ýerinde öz atlylarym bilen Iwanyň ýanyna geçerin. Eşelonyň ugry bilen geçip gidýänler olara üns bermeseler-de, Artygyň göwnüne bolmasa ikinji ýoldaky wagonlaryň arasyndan biriniň olara esewan bolýanyny, goşa gözüň hyrydar garaýanyny syzdy. Artyk Garagöz işanyň golundan tutup, başga bir garaňky ýere çekdi. Eýsem-de bolsa, şo goşa göz olary sypdyrmaýan ýaly duýuldy. Garagöz işanyň uzak durasy gelmedi. Ol ýene nirädir gyssanýardy. Artyk oňa eşelonlardan saýlanýança bile barmagyny teklip etse-de, Garagöz işan ondan boýun towlady. Görünmeli ýerde birden iki ýagyş bolsa, gizlenmeli ýerde ikiden bir ýagşy diýdi. Ol Artyk bilen hoşlaşandan soň, ýene hatar-hatar wagonlaryň arasyna sümüp gitdi. Artyk ýeke özi ýene bir salym gezenden soň, ýüregi aram tapman wagona girdi-de gyşardy. Emma Artygy iňkise goýan goşa gözüň eýesi gyşarmandy. Ol asyl ýeke-de däldi. Garagöz işan wagonlaryň arasy bilen o ýan-bu ýan sümüp yzyny ýitirmäge çalyşsa-da, oň yzyndaky kölegeler ony sypdyrmandyrlar. Çolarak bir ýerde ony şapba gapjapdylar. Garagöz işanyň ýanyndan Poltaraskiýanyň hatynyň bir nusgasy çykdy. Ony atmak üçin aklara diňe şo-da ýeterlikdi. Ony bolşewik içalysy diýip aýyplapdylar. Eýsem-de bolsa aklar ony türmede oturtmadylar. Işini harby suda bermediler. Türkmene türkmeniň jeza bermegini, öz ganlaryna özleriniň bulanmagyny makul bildiler. Şonuň bile bile Eziziň eşelonynda bolşewikler bilen kimiň aragatnaşygynyň baryny bilmäge çalyşdylar. Şonuň üçinem aklar kontrazwedkasy Gary şanyň webalyny Ezize tabşyrdylar. Garagöz işany gije sagat ikide ştab wagonyna alyp baranlarynda, Eziz baýlaryň myhmançylygyndan ýaňja gaýdyp gelipdi. Garagöz işan barasynda şo myhmançylykda-da gürrüň bolupdy. Baýlar ony hakyky bolşewik diýip görkezipdiler. Birnäçe gün mundan ozal Mary bazarynda nutuk sözläniniň gürrüň beripdiler. Ony ilden çykan dönük hasap edipdiler. Birdenkä ele düşäýse, ony Eziz hanyň öz eline almagyny haýyş edipdiler. Ezize-de geregi şody. Haýsy bir ýol bilen bolsa-da, dar agajynda asmak bilenmi, duýdansyz kesmek bilenmi, haýsy bir ýol bilen bolsa-da oňa adyny çykarmak, özüni tanatmak gerekdi. Garagöz işanyň öz eline tabşyrylmagy ony asmana çykardy. Wagt giç bolany üçin ştabdaky ýaşulular-da, adýutantlar-da, Durdy-da öz jigitleriniň arasyndaky Artyk-da ukudady. Onuň ýanynda diňe Madyr işan bilen ýörite çagyrylan jigit bardy. Eziz Garagöz işanyň günäsini boýnuna goýmaga-da çalyşman, öz eşelonynda kim bilen aragatnaşygynyň barynam soraşman, oň sözleşen jigidiniň Artykdygyny oňa habar berlen badyna bilipdi. Oňa gaty-gaýrym sözem aýtman, onuň bilen mylaýym gürleşenden soň, özüniň belli nökeri Peleňe tabşyrdy. Işany itden çykaryň. Garagöz işan Ezizden garaşýan wagşylygynyň deregine ýakymly söz eşidenine adatdan daşary geňirgendi. Ol öz ýerinden hoşallyk bile galdy-da, birdenkä iňkise gitdi. Itden çykaryň? Bu nähili söz? Şäherde, onda-da eşalonda it barmy näme? Bu nähili söz? Ýa Mary baýlaryndan päsgel ýetmesin diýdigimikä ýa-da meni Garagöz işan soňky pikirini beýnisine sygdyryp bilmän, birdenkä hopukdy. Onuň ullakan gara gözleri gorkuly garady. Peşeneli garamtyl ýüzi birhili agardy, tegelek gara sakgaly biraz sandyraýan ýaly göründi. Ol Ezize garap sözlände, sesi garyljyk çykdy. Eziz han, sag bol. Men özüm giderin. Eziz kinaýaly ýylgyrdy. Işan aga, nä wagt, nä zamana, kim bilýä. Iň ýagşysy oglanlar ugradarlar hem itden çykararlar. Ýene-de itden çykarmak. Bu nähili aýylganç söz. Ony nähili düşünmeli? Garagöz işan oň takygyna ýetmek isledi. Han aga, men itden gorkamok. Işan, uruş wagtynyň iti gorkuly bolar, ondan biraz heder etmäň aýby ýokdur. Eziz buýruga garaşyp duran nökerlere seretdi. Äkidiň! Äkidiň sözi Garagöz işana itden çykaryňdanam aýylganjyrak eşidildi. Hökümi ýerine ýetirmäge taýynlanan nöker oňa hemle urdy, Işan, ýör, öňe düş! Itden çykar, äkidiň, öňe düş. Garagöz işanyň gulagyna bir-birin aýylganç sözler ildi. Ol ýene näme üçindir Ezize ýüzlendi. Han aga. Eziz gözlerini alardyp gazap bile gygyrdy. Beleň! Şu sekuntda onuň çiginlerine awuly penje ýapyşdy-da, ony koridora baka südürläp goýberdi. Ondan soň bolsa tüpeňiň teýi bilen böwrüne hytyratdy. Şondan soň Garagöz işany gören bolmady. Eziziň eşelony şonuň ertesi gije Çärjewiň bäri ýanyndaky ýarym stansiýada, barhanada aýak çekende, stansiýada duran eşelonlar birnäçe bardy. Atlar, pyýada goşunlar wagonlardan düşürildi. Gijesine biraz sowap, ömründe şeýle jemendäni birinji gezek gören Garagumuň üsti gaý-gaýmalaşyk bilen doludy. Garşysynda garşylyk görmedik, birsyhly götergilenýän Eziz, şunça eşelon, şunça heläkçilik näme üçin gerekdi? Bir özüme tabşyrylanda, Çärjewi şu günüň özünde alyp bilmeýärmidim diýip çişdi. Şoň bile bir wagtda ol Buhara ýetmäge howlukdy. Togsabaýyň eşek ýüki şelaýyn sözi Buhara emiriniň onuň didaryna muşdaklygy ýadyndan çykmandy. Ol atlylarynyň bir bölegini Dänewiň üsti bilen Amyderýadan geçirip, Buhara emirine myhman barsam diýip hem oýlandy. Emma öz soýuznikleri bilen derrew çapraz düşmegi makul bilmedi. Atly hem pyýada goşunlaryň bary daňa golaý Çärjewe baka ýüzlendi. Eziz öz kömekçisi Madyr işan bilen atlandy. Arynyň öýjügi ýaly eşelonlaryň bary boşap galdy. Olarda galanlar diňe ýaşulular, aşbazlar, garawullardy. Howa ýaňy ýagtylyberende, Çärjew şäheriniň depesinde gümmürdi başlandy. Iki ýagyň bronepoýezdleri biri-birinden atsa, Gyzyl gwardiýa toplary hereket edýän aklara, aklaryňky bolsa goranýanlaň hem şäheriň üstüne şrapnel ýagdyrdy. Şäher halky aljyraňňylyk bilen oýandy. Oýaly ukynyň arasyndaky Maýsany gümmürdi aljyratdy. Ol saçlaryna timar bermäge-de ýetişmän, hasanaklap çykdy, gygyrdy. Mawy! Aýu, Mawy! Şäheri ýaňlandyrýan gümmürdiň arasynda Maýsaň sesi hiç ýere ýetmedi. Diňe oň yzy bilen daşaryk çykan Anna Petrowna oňa jogap berdi. Maýsa, sen nähili? Şu wagt Mawyň öýde boljak wagtymy näme? Mawysyz men näme işlärin? Men Iwansyz näme işläýin? Dowla düşmek gerek däl, gaýta, ýeri gelende biziňem kömek bermegimiz gerek. Kömek? Maýsa başlan sözüni gutarmaka, olaň edil depesinden şranpel oky şabyrdap eňdi. Olaň ikisem içerik kürsäp urdular. Şo ýagdaý birnäçe minutlap Maýsa Mawynam unutdyrdy. Mawy şo wagt barrikadadady. Birinji gezek eşden top gümmürdisi Mawyňam butlaryny saňňyldatdy. Gysga wagtda onuň başyna her hili oýlaram getirdi. Emma oň teni gümpüldi bilen tiz öwrenişdi. Hüjüme başlaýanlaryň nähililik bilen bukdaklaýanynam saýgardy. Elleriniň, butlarynyň sandyramasam galdy. Nyşanadan rastlap, alan soňky oklary bideregem geçmedi. Top tüpeň takyrdysy güýçlendi. Bronepoýezdden hem aklaryň garaşmaýan ýerlerinden birdenkä goýry top gümmürdileri çykdy. Şol snarýadlar aklaryň hüjüm edýän ýerleriniň tozanyny asmana göterdi. Şo ýeri sarsdyrýan güýçli gümmürdiler Moskwa swodnyý polkunyň batareýalarydy. Gün guşluk galanda, barhanda ýanlaryny urpak çägä berip, sada kölegelerinde süýnüp ýatan wekiller öz aralarynda bolsa dekdiler. Annagurban ýumurtgaçy telpegini tirseginiň aşagyna salyp, sakgalyny sypady-da, öz düşünjesini mälim etdi. Gör, toplar nähili gümmürdeşýämişler. Hawa, biziňkiler şu gün Çärjewi alarlarmyşyn. Agşamara bolsa Buharaýy Şeripe bakan ýol keserlermişin. Inşallasa, Buhar patyşasy bilen Eziz han görüşerlermişin. Garry molla inçemik injiklerine gün düşýän ýalaňaç aýaklaryny ýygryp, ýüzüniň tozanyny ýeňi bilen süpürenden soň öz gezegini aldy. Buhar patyşasam men-ä biziň hanymyza salama gelermikä öýdýän. Sen eşitdiňmi, ýokmy? Biziň hanymyzyň ýagyrnysynda pygamberiň penjesi barmyş diýýärler. Olaň gapdalynda keýpsiz gyşaryp ýatan Durdy olaň bihuda, toslama sözlerini eşidende, maňlaýyny tutdy. Nuh döwründen galan adamlaň agyzlaryna alýan sözlerine akyly haýran galdy. Ýumurtgaçy dowam etdi. Allanyň nazar eden adamlarynyň käbirinde Isgender Zülkerneýiňki ýaly goşa şaham bolarmyşyn. Meň düýşüme girişine görä, Eziz han garaňkyda ýörän wagty, oň depesinde ýalyn ýanyp, ýoluny ýagtyldarmyşyn. Oňa asyl okam kär etmezmişin. A meň eşidişime görä, oňa göni gelen oklar etegine düşüp, togalanyp ýatyberýämiş. Durdy özüniň nirä düşenini hiç akylyna ýetirip bilmedi. Iliň öňüne düşýänler, durmuş meselesini çözjekler şular ýaly elhençler bolsa, mundan beterem bir işgaýtgynçylyk bormy diýip oýlandy. Ol öz ýanyndan düşünjeli hasap edýän ýigitlerinden biri bolan Artyga igendi. Marydaky işçileriň ruhy halyny beýan edip, rewolýusion wakalar barada gürrüň etmekçi bolanda, Artygyň ýeňsesini tüňňerdip gidenini ol henizem ýadyndan çykaryp bilmändi. Artyk bolsa şo wagt Eziziň hökümine görä hüjüm etmeli ýerine barman, derýa kenaryna çykyp Gyzyl gwardiýa birikmek niýeti bilen atlylaryny yzyna tirkäp, şäheriň günbataryndan guşluga baka ýüzlenipdi. Emma üznüksiz ot sowurýan batareýa oň öňüni kesipdi. Ol şähere bakan, bolşewik goşunyna bakan ýekeje-de ok atman, sagatlarça köne noburlaryň boýlaryna güýmenipdi. Gün iki ýany deňlände, ol ýaňadandan atlanypdy. Bu sapar onuň öňüni ak gwardiýaçylar, derýa kenaryna bakan hereket edýän batareýalary alyp, oňa aňryk gymyldara maý galmandy. Ol bütin şäher aklaryň eline geçen bolar çemeli diýip oýlapdy. Şo wagt hakykatdan-da şäher esasan aklaryň goluna geçipdi. Atşyk diňe depoň töwereginde, derýaň kenaryna gidýärdi. Gyrylýanlar, yzyna çekilýän otrýadlar barada Çernyşowyň ştaby yzly-yzyna aýylganç habarlar gelýärdi. Komandirleriň arasynda dowla düşenlerem bardy. Biz daşymyzy halkalaýyn aldyrdyk. Biziň üçin boş ýol diňe derýa köprüsiniň agzy galdy. Az sanly gymmatbaha goşuny biderek gyrdyrmaň näme manysy bar? Şäheri aklara galdyryp, Faraba geçmek gerek, bolmasa hemmämiz ýesir düşeris. Urşy barlyşyk bilen gutarmaly diýen talapam boldy. Poltoratskiniň komanduşy diýip at bermegine görä, bütin komandowidýany öz eline alan Iwan Timofeýewiç. Şo teklipleň baryny ret etdi. Barlyşmaly ýa yza çekilmeli diýip teklip edenleň her birine ol üzül-kesil jogap berdi. Ýigrenji ýagy bilen ýaraşyk sözüni agzamagyň özem utanç. Häzirki ýaly aýgytly minutda gorkyny, howatyry diňe namartlar agzap biler. Biz hökman şu ýerde aklylara zarba bermelidiris. Çekilmek gadagan. Häzir Faraba Kazan polky gelip ýetdi. Ýene ýarym sagat gaýrat etsek, üstünlik biziň tarapymyzda. Çernyşowy, ylaýta-da Moskwa swodny polkunyň öňki komissary, häzirki komandiri Merkulow gollady. Kazan polky hakykatdan-da gelip ýetdi. Şo polk Leniniň hökümine görä, işçi-daýhan gyzyl goşunynyň Daşkentde guralan birinji polklaryndandy. Şo polkuň gelmegi çärjewülleriň, agyr zarba tap getirip, gaýduwsyz söweşýän esgerleriň ruhuny göterdi. Eşelondan derrew düşürilen toplar, pulemýotlar aklara baka ot açdy. Gyzyl goşun hüjüme geçdi. Aklar ýeňsäni öwürdi. Çärjewi bir özümem alaryn diýip güplän Eziz özüni oka bermän, atlylary bilen yzyna baka serpdi. Ýüzüniň ugruna Artygyň atlysynyň üstünden düşüp, onam alyp gaýtdy. Emma onuň pyýada goşuny basgy astynda galdy. Çerkez berdankasyny goltugyna gysyp, köçeden-köçä bukdaklap gaçdy. O näbelet şäherinde köçeleriň nireden nirä gidýänini bilmedi. O bir köçäniň burçundan aýlanmakçy bolanda, edil gursagyndan ok degdi. Derrew özüni ýitirdi, yrandy. Tüpeňini gaçyrdy. Aradan salym geçmäkä, özem güpläp gitdi. Şo wagtda oň üstünden gelen Mawy ony tanady. Başyny galdyryp, dikeltmek isledi. Emma onuň ýalaňaç kellesini boýny götermän sapagynyň ysgyny gaçan sary kädi ýaly sallandy. Onuň mäzleşen gözleri, Mawyny tanan ýaly, çala gymyldady. Guran dodaklary ysgynsyz müňküldedi. Onuň çalajan, bulaşyk sesinden Mawy diňe Mawy, Çary diýen sözlere düşündi. Şo wagtda Çerkeziň göwnüne belki, Kakajan diýip, eşelonyň gapdalynda ylgaýan Çary görnendir. Belki ol, Çary jan, oglum diýip gygyrasy gelendir. Indi-ma dil öwrülen däldir. Belki ýylgynly, ýandakly, çoganly giň sähra ýene bir gezek nazar salmak isländir. Emma onuň hiç birine-de mejaly ýetmän, gözleriniň şöhlesi öçdi-de, gabaklary örtülip galdy. Daýhan bähbidini mukaddes saýýan, oba daýhanlarynyň iň gowy görýän adamlaryndan biri bolan Çerkeziň, ömürlik arzuwy bolan halk maksady ugrunda ölmän, duşman hatarynda süýnüp galmagy Mawyň ýüregini awutdy. Şo sekuntda, özüni ýyllar boýy gul eden Halnazar baý, halkyň başyna bela bolup dörän Eziz han gözüniň öňüne geldi-de, elindäki ýaragyna has ykjamrak ýapyşdy. Mawy ikinji bir köçäniň burçundan öwrülende, Pökgügalanyň gos-golaýjakda hinini ýitiren alaka ýaly ikibaka zöwzülleýänini gördi. Wah, işim gaýtdy. Wah, işim gaýtdy diýip, samraýanyny eşitdi. Mawy ikirjiňledi. Oň elinde ýarag bolsa-da, ol häzir aljyrany, özüni ýitireni üçin ony atmany özüne uslyp bilmedi. Mawy ony ýesir almaň küýüne düşüp, şoňa baka ýüzlenende, Pökgügalaň atan oky geýimini ýalap geçdi. Mawy öňki oýunyň, duşmana rehim etmäniň tersdigine düşünip, çalasyny garawullady-da, tüpeňiniň çekerini çekdi. Elinden berdankasyny gaçyran Pökgügala diň arkan serrelip, agdarylan pyşdyla döndi. Şöhlesi öçüp, reňki gyzaran gün ýere golaýlady. Atyşyk kesildi. Barhandaky wekiller, ýaşulular, Biziňkiler şäheri aldylar diýip begendiler. Urpak gumuň üstüne çykyp seredenlerinde bolsa, basga düşen aklaryň elem-tas gaçyp gelýänlerini gördüler. Ýedinji baş. Çernyşowyň tabşyrygyna görä, Tejende galan Aşyra Artygy görmek miýesser gelmedi. Ol Agalaňa baranda gijäň bir wagtydy. Ol obadan uzak bir ýerde, noburyň içinde atyny daňyp, itlere duýdurmazlyk, özüni tanatmazlyk üçin pyýadalap ugrady. Ol Artygyň haýsy öýde bolýanyny bilmänden soň göni Eziziň toparçagyna barman, obaň çetindäki bir öýden sorap bilmek küýi bilen gizlenip, bukdaklap barýardy. Birdenkä onuň öňünden bir adam zymyrlypjy geçip, çuňňur nobura özüni oklady. Aşyr ondan çekinip biraz köwejeklese-de, gaçan adamynyň ugry keçje tarapa bolany üçin ýüregine howsala düşmedi. Eýsem-de bolsa şol arada bir düşünişmezlik ýüze çykdy. Eli taýakly adamlar assyrynlyk bilen bukdaklap kimdir gözleýärdiler. Birdenkä olaryň gözleri Aşyra düşdi. Olar biri-birini dürtegläp, şoňa baka okdurdylar. Aşyr tas ele düşüpdi. Ejizräk bir ýigit egninden ýapyşanda, ol ony silterläp ýykdy-da ökje göterdi. Ýagyrnysyna degen taýak ony entetdi. Ol ýeri garbap, galyp, ýamaşgandan gaçdy. El taýaklylar bilen bile obaň itlerem ony ala-gopgun kowaladylar. Aşyr taýaklylardan bir bada arany açsa-da, itler onuň öňüne geçip, gapdalyndan topulyp gün ýamanyny berdiler. Şo gopgunyň bir ýany Eziziň atlylaryna ýetip, olardanam birnäçesi atlandy. Emma Aşyr o wagt çöpden çöpe, ýapdan ýaba urup, atyna ýetdi. Ol atlanyp depende, uzakdan tüpeň taňkyldysyny hem eşidildi. Emma ol gamçyny yzly-yzyna sugşuryp, garaňkyň içinde gözden ýitdi. Aşyr şo başagaýlygyň sebäbini soň bilip galdy. Onuň öňüni kesip, özüni nobara taşlan ýigit giýew ekeni. Ony gözden ýitiren el taýaklylar bolsa Aşyry kowalan ekenler. Aşyryň gaçanyna birnäçe sagat geçenden soň Eziz öz nökerleri bilen şähere baka ýüzlenipdi. Ondan aňrygam fronta gidipdi. Ol öz yzynda diňe garawullyk çeker ýaly az sanly atly galdyrypdy. Obada Halnazar bolmandan soň, pökginiň wala-walasy ýatandan soň Melebaýyňam hor-hory kesilipdi. Töweregi ýalaňaçlanyp ýeke galan Nobat mirabyň-da weji bolmandy. Ballyny Ataýry gelniň iňirdisi ýere sokup ýerden çykarýardy. Tejen raýonyndaky beýleki obalaryňam ýagdaýy şoňa kybapdaşdy. Özüne berlen tabşyrygy ýerine ýetirmek üçin Aşyr Sähede mümkinçilik döräp başlady. Eziziň hökümine görä, ogly fronta gidip ýeke elli galan goja bir daýhan orak ordurmaga ekin üstünde ýowar edipdi. Daýhanlaň şonuň ýaly ýagdaýda bir-birlerini gollaýan gowy häsiýetleri bardy. Hususy işlerini taşlap, mätäje kömege ýetişmegi özleriniň mukaddes borçlary hasap edýärdiler. Ýowara ýygnanan daýhan örän kändi. Orta boýly bugdaýyň içinde egri oragy aýlap salýan orakçy selçeň gögeren günebakar bilen sanlaşdy. Ýowarçylar bir-birlerine meçew berip, kömek işini özleriniňkiden jähet tutýardylar. Giň ekerançylykda şowhun, gürrüň, çasly gülki ýaňlanýardy. Nahar bişirmäge, çaý gaýnatmaga garry-gartaň aýallar kömek edýärdiler. Ýowarçylar guşluk düşleginde bir ýere üýşüp, kä ýeri çöp-çalam, kä ýeri köne palas, ýyrtyk ýorgan bilen örtülen, kä ýeri kölege, kä ýerinde gün düşýän bolgusyz telär astynda çaý içmäge oturypdylar. Gürrüň heniz ugrukmandy. Şo wagtda peýda bolan Aşyry köpden bäri görmedik. Belki ol Mawy dagy bilen bile frontda gezip ýörendir, kim bilýä. Belkem bir bagtsyzlyga uçrap gelendir diýip, hasap edýän märeke ony gadyr bilen garşy aldy. Ýowaryň gonamolçysy Sary ony hormatly ýerde, düşek üstünde oturtdy. Aşyryň ruslaşyp gideni, bolşewik bolany, ýene näme üçindir daýhan geýimine gireni barada bir salym warsak urup gülüşdiler. Hemmeden beter keýp edip gülýän Ataýry gelniň, onuň ýüzüni dyrnaşyny gürrüň berýän Gandym birdenkä Aşyra çiňerildi. Aşyr? Agsak mürzäň küýki ýagyrnyna tüpeň teýini gonduryp, ony gyzyl mawuna süsderen sen diýýäler, şeýlemi? Täze gürrüňe ýol açylanyna guwanan Aşyr ýylgyrdy. Gandym aga, sen meniň häzirki sypatyma seretme. Men bolşewik goşunynyň esgeri. Komandir maňa näme buýursa, şony ýerine ýetirmek meň borjum. Birden ony atmaly diýäýseler nädersiň? Harby tribunaliň karary bolup, onuň hökümini ýerine ýetirmegem maňa tabşyrylsa, ikirjiňlemen. Saňa meň ynanjymam şeýledir. Elime ýarag berilse, menem şondan gaýdaryn öýdemok. Hawa, sen onda näme uruşda bolman bu ýerde gezip ýörsüň? Komandowaniýaň tabşyrygyny ýerine ýetirmek üçin, Sary Gandymyň soňsuz soraglarynyň arasyna düşdi. Berekella, inim! Gandym, halkyň ykbaly çözülýän wagtda uruş diňe tüpeňiň agzynda däldir. Anha biziň emele getirýän dänämiz-de degerli ýerine sarp edilse, Halk bähbidi üçin bir gorhanadyr. Eger-de Mämmetweli hojanyň öwüt-ündewine görä galla höşür zekada ady bilen Eziz han ýaly haýynyň dolmaz anbaryna dökülse, onda daýhanyň arly ýyllyk azabynyň reýgan gitdigi, oň öz ýaragy bilen öz depesine tokmaklandygydyr. Gürrüňe üns berip, derjeleşip oturan adamlardan dürli ses çykdy. Alajagöz hojama galla ýerine zakgun bereris. Patyşa bäş öýden bir adamyny päli üçin alan bolsa, Eziz bäş öýden bir adamyny top agzyna tutup bermek üçin aldy. Eziz han halk üçin patyşadan elhenç. Ýowar edýän gojaň sesi naýynjar çykdy. Eziz han oglumy elimden almadyk bolsa, men siziň hususy işiňize päsgel berermidim. Giden oglunyň indi gaýdyp geljegem gümana. Aç daýhanyň ýaňy agzy aşa ýetende, oň parahat gününi çaýkan urşuň kime geregi bar? Aşyryň görejiniň ýitelýänine, ýygy-ýygydan gobsunýanyna gözi düşen Sary oň pursat araýanyny aňlap sözlemegine mümkinçilik döretdi. Adamlar, urşy kimiň turzanyndan, uruşdan kimiň bähbit araýanyndan Aşyr habarlydyr. Geliň, biz sözi Aşyra bereliň. Dym-dyrslyk aralaşan märekede Aşyr äwmän söze başlady. Obadaşlar, ýylanyň bilini syndyranyň bilen tä beýnisini mynjyradýançaň zäheri gutaranok. Patyşa agdarylsa-da, ondan soňky wagtlaýyn hökümet dargadylsa-da, patyşaň beýnisi bolan ofiserler, maýadarlar, çinownikler, şolar bilen daýy-ýegen menşewikler, eserler, milletçiler, hanlar, begler şindi gutaranok. Agalyk sürmäge adatlanan gyňyr itler erk-ygtyýar ellerinden beresleri gelenok. Şu toparlar ýaş sowet häkimiýetiniň aýaklanmagyna birsyhly päsgel berip, amatly pursat araýarlar. Giň ülkäniň başga birnäçe ýerlerinde eýýäm front açypdylar. Asyrlardan bäri biziň topragymyza, umuman, Türkmenistanyň baýlygyna agyz suwarýan, ony öz baknasyna aýlandyrmaga ymtylýan iňlis maýadarlary pursatdan peýdalanyp, birnäçe wagtdan bäri Maşada, Eýranyň başga ýerlerine goşun çekýärdiler. Ýurt haýynlary şol basybalyjylar bilen dil birikdirip, şolaň güýjüne arka daýanyp, Aşgabatda gozgalaň turuzdylar. Gozgalaňy ylalaşykly gutarmak maksady bilen, Daşkentden iberilen adatdan daşary komissar Frolow köpçüligiň dilini tapyp şäherde derrew parahatlyk döretdi. Emma Köşüde köne poşşulardan polk düzünen köne baýarlar, Oraz serdar, Nyýazbeg dagyny hiç bir zatdan hasap etmän, töwellasyna garaman, çakylygyna gelmän, üstlerine baranyna ýüz bermän oblastyň hojaýyny biz özümiz diýip çişdiler. Frolowa olary synap görmekden başga çäre galmady. Diňe haýbat üçin demir ýoldan Köşiniň üstaşyry baýra bakan dört-bäş sany snarýad goýberilende, hojaýynlar öz nökerleri bilen bile sülgün jüýjesi ýaly pytradylar. Märekäň çeträginde birden ses çykdy. Atymy, ýaragymy satjak diýip, şo gaçgyn poşşulardan o gün biziň obamyza-da biri geldi. Emma Gyzylarbatdaky bulançaklygy ýatyrmaga gidende, saman astyndan suw goýberýän haýynlar hile bilen, aldaw bilen komissar Frolowy hem onuň aýalyny dograp taşladylar. Komissaryň gözlerine çenli oýdular. Aýalynyň sary saçly kellesini, göwüslerini ştykdan ildirdiler. Ah, jellatlar! Şondan soň Gyzylarbatda, Aşgabatda, Krasnowodskide hem başga birnäçe ýerlerde bolşewikleri, sowet çlenlerini wagşylarça parçalap, hökümeti wagtlaýynça öz ellerine aldylar, uruş turuzdylar. Patyşa tarapdarlaryny, hanlary wagtlaýynça gollaýan, dürli hile bilen olary elpe-şelpelige ymsyndyrýan, soňra bolsa ülkäni öz penjesine gysmak planyny guran iňlis interwentleriniň goşuny Meň eşidişime biziň araçägimize aýak basýar. Aýylganç ýagdaý şeýle dowam etse, daýhanda ne galla galar, ne ogul galar, ne namys galar, ne-de erk-ygtyýar. Basybalyjy imperialistler bakna ýurtlaryň baýlygyny demlerine dartýarlar-da, onuň ýerine açlyk, gedaýlyk belasyny dökýärler. Halkyň medeniýetini, edep-ekramyny ýumurýarlar-da, oň ýerine pahyşalyk tohumyny sepýärler. Şonuň ýaly elhenç ýagdaýdan Allaň özi saklasyn. Alla-da ynansaň ynan weli eşejigiňi bekje duşa. Aşyr sowap giden çaýyny owurtlamaga duranda, Sary şo baradaky bir wakany gürrüň berdi. Men Aşgabat türmesinde oturamda, hindistanly bir goja bardy. Iňlis ady agzalanda oň agzyndan ot bile ýalyn çykýardy. Men şoň hut öz sözünden ýadymda galanlaryň birnäçesini gürrüň bereýin. Iňlis patyşasynyň ýönekeý bir dikmesi hem ähli hindistanlyny öz pitiginiň üstünde oýnadýar. Iňlis jynsy Hindistanda özüni Alla saýýar. Hindistan onuň aýagynyň aşagyna ýykylyp sežde etmeli. Iňlis maýadarynyň Hindistana gönderen açgöz dellaly-da, hindileriň damarlaryndaky ganlary sormak bilen sanly ýylda tüçjar bolýar. Hindistan aýallaryny, namys perdesini iňlis dyrnagy parçalaýar. Meň ýerime suwuma pomeşik eýelik etdi. Salgydyňy, jerimäňi tölemänsiň diýip, nämele töläýin? Öýümi-güzarymy kim ýokary edip satdylar? Ogluň agzynyň gulpy ýok diýip, maýadar kärhanasynda işletmek üçin sürgün iberdiler. Gyzymyň namysyny iňlis çinownigi parçalandan soň, patyşa öýüne taşladylar. Men ýeke özüm sopbaş galyp, iňlis Palanynyň astynda hammallyga ýüz ursam-da, ýeke garnymy doýuryp bilmän, dogma ýurdumy terk etmäge mejbur boldum. Bagtsyzlyk duzagy boýnundan ilse, ondan sypmak kyn ekeni. Bir ýerde dynha şu ýerik düşdüm. Meň ajy ýazgydym şo elhenç wagşylygyň diňe bir kiçijik mysaly. Iňlis boýunturugynyň astynda maýrylan ýeke men däl-de, bütin Hindistan halky. Rus patyşasynyň zulmam öwerlik däl. Eýsem-de bolsa iňlisiňkä garanda siziň toýlamaly günüňiz bar. Siziň erkiňiz alynsa-da, malyňyz talansa-da, namysyňyz bitin. Sary öz sözüni gaýgyly gutardy. Iňlis goşuny ýurda gadam basjak bolsa, biziň geljegimiz patyşa döwrüne garaňda-da has pajygaly görünýär. Ýene Aşyr öz sözüne maý tapdy. Şonuň üçinem daýhanyň aýak üstüne galmagy, patyşa galynlaryny hem satlyk Eziz hany näletlemegi, gahryman rus halkynyň sesine ses, güýjüne güýç goşmagy, aýdyň pikirli bolşewikleri, beýik Lenin partiýasyny, sowet häkimiýetini goldamagy, duşmanyň hile torlaryny gyrmagy, bet planlaryny parçalamagy, dürli mör-möjekden ýurdy arassalamagy, netijede azatlyk güneşiniň asuda parlamagyna ýol açmak zerur. Näme bilen? Niçigsi ýol bilen? Haýsy güýç bilen? Halk bilen, Lenin ýoly bilen, ýarag bilen. Halkda şeýle bir güýç bar. Onuň gum diýip garbany gyzyla, taýak diýip ýapyşany top öwrülýär. Halk müwessa bilen bir ýana ýeňse, oň öňünde ne dag durýar, ne ýagy. Duşman nähili eýmenç bolsa-da, päk niýet bilen aýak üstüne galan sowet halkynyň polat güýjüni syndyryp bilmez. Duşmanyň basyljagyna şek ýokdur. Sowet häkimiýeti ýerli-ýerden gollananda bolsa, ýeňşiň möhleti gysgalar. Obadaşlar, men siziň ýanyňyza öz peýwagtyma ýönekeý görme-görüşe gelemok. Meni halk bähbidini mukaddes hasap edýän Iwan Çernyşow iberdi. Sowet hökümeti iberdi. Biziň wagtlaýyn gaýra çekilmegimiz üçin ruhdan düşmän, ellerinden gelen kömeklerini etsinler. Biz daýhan wepasyna ynanýas. Şolara arkalanýas. Şolaň bagty üçin janymyzy gaýgyramzok. Biz aňyrsy birnäçe günden ýene dolanyp geleris. Halkyň janypkeş goldamagy bilen ýyrtyjy duşmany tar-mar ederis diýdiler. Biziň öz üstümize abanan aýylganç howpdan sypmagymyz, eýmenç gara perdäni ýyrtmagymyz, biziň bütin diriligimiz dünýä ýüzünde birinji gezek emele gelen, ýer ýüzüne adalat şöhlesini saçyp başlan sowet hökümetine, halk hökümetine bagly. Goý, halk öz häkimiýetini gözüniň görejine deňesin. Dürli ýerden her kim öz pikirini orta oklady. Aşyryň aýdan sözleri maňza damýar-aýt. Oň sözi biziň sözümiz. Elbetde, günä biziň özümizde. Walla-da şeýle. Çaýyny owurtlap, çuňňur oýlanan Sary salyhatly gepledi. Dogry-da, her kim ýerli-ýerden aýak üstüne galan bolsa, oň ogluny, seň doganyňy, meň ýegenimi Eziz hanyň bäş sany kel atlysy biziň elimizden alyp gidermidi? Satlyk Eziz han bilen aýgytly söweşi şu ýerde biz özümiz guramaly dälmidik? Mülemma daýhanyň garşysynda Eziz nämedir? Dogrusyny aýtsam, ony ýellendiren biziň özümiz. Bir ýandan daýhanyň ynanjyny ödemedik Artygyň geçilmez hatasy oňa gurp beren bolsa, ikinji taýdan biziň lellikligimiz, nalajedeýinligimiz, agyz birikdirip bilmezligimiz öz aýagymyza duşak bolup çolaşdy. Zyňylan taýak, oklanan kesek bize degdi. Hiçden giç ýagşy. Aşyryň aýdyşy ýaly şindem bir pille. Geliň biz bir agyz eýereliň. Hüşür zekaçylaň guýrugyna it salyp kowalyň. Hany näletläliň. Salgydyndan boýun towlalyň. Uruş äkidilen ýigitleriň gaýtarylmagyny talap edeliň. Duşmany güýçden salmak üçin, Aşyra elimizden gelen kömegi edeliň, biz öz Watan öňündäki borjumyzy ödäliň. Daýhanyň joşgunly sesleri howany ýaňlandyrdy. Mämmetweli hüşür diýip gelse, men oň ýuka ýektaýyny başyna bürärin. Han salgytçysynyň dişini men damagyny ibererin. Biz Müwessa bilen Sary agany özümize ýaşuly belläliň. Ine makul gep. Şeýle bolanda her ýeter-ýetmeziň bize dyrnagyny uzadyp biljek many barmy? Aşyr, menem özüňe nöker edin. Aşyr, menem seň ýoldaşyň. Menem! Täze ruh bilen işe başlan ýowarçynyň şowhunly salýan oragy sypaly däldi. Duşmany ýatyrýana döndi. Penjesine agram berýän gylçykly towza bolsa bagt ýyldyzynyň şöhleli syçrantgysyna döndi. Orak şybyrdasynyň arasy bilen bir ýerden aýdym sesem ýaňlandy. Aşyryň nökeri günsaýyn artdy. Ol şonuň ýaly öwüt-ündew başga birnäçe obalarda geçirdi. Emma Mämmetguly hojanyň sesi ýatmady. Ol Goşa obasynda bolmasa, başga birnäçe obalarda sowet häkimiýetiniň, bolşewikleň hem Aşyryň garşysyna birsyhly wagyz-nesihat ýöredip, Eziziň abraýyny artdyrmaga çalyşdy. Ezizi, aklary yslam dininiň diregi edip görkezdi. Gyşyk agzynyň gyllygyny akdyryp, şaňňy sesini Tejen ilatyna ýetirmäge çalyşdy. Eý, Allanyň ak ýürek bendeleri! Adamlar azgynlyga ýüzürip Allany unudan wagtlarynda, diniň, şerigatyň kadalary tutulmaýan çaglarynda, Taňrynyň özi musulmanyň üstüne apat iberýändir. Biz häzir şoň ýaly aýylganç bir döwürde ýaşaýas. Bolşewikler Allanyň birligine, pygamberiň berhaklygyna şek getirýärler. Sowet hökümeti Kurandan ýüz öwrüp, Baý malyny gaňryp almaga, aýallaň pürenjeklerini, ýaşmaklaryny sypyrmaga başladylar. Çekirtge peýda bolanda, gara saryňam emele gelşi ýaly, Allaň özi il içine musallat iberende, ony dep ediji dermanynam biliberýändir. Şol aýylganç howpuň garşysyna Allaň özi adalatly hökümet döretdi. Eziz hany ýetişdirdi. Şolaň hümmeti netijesinde, anha görüň, Elhenç bela dep bolup barýar. Emma dinden çykanlar, bolşewik içalylary il içinde henizem ýok däl. Men hiç wagtda adam sanyna girmedik, ýurtdan çykan, orslaşyp giden Aşyr Sähedi mysal getirmek isleýän. Ol öz çüýrän beýnisiniň zäherini köpçülige ýetirmäge, halky ters ýola bakan aýak üstüne galdyrmaga çalyşýar. Men pygamber öwlady bolanym üçin, halky bet ýola ündeýän, dine şikes ýetirýän elhenç sözlere ynanmazlygy Alla adyndan talap edýän. Din üçin aýaga galanyň, Aşyr ýaly imansyz öldüreniň kesewisi gögerer. Eziz han bu gün frontda bolsa, ertir üstünlik bile gaýdyp geler. Aşyr ýaly dinsizleň kepine gidenleň arkasyny sypamaz. Siz şonam unutmaň. Mämmetgül hojaň wagyz-nesihaty Aşyryň alyp barýan işine adatdan daşary päsgel berdi. Sowatsyz, az düşünjeli jemagat, bir ýandan, onuň Alla ady bilen aýdýan dini sözlerine gulak gabartsa, ikinji taýdan Eziziň gazabyndan heder etdi. Şonuň üçin Aşyra hemmeden ozal Mämmetgülüň sesini kesmek zerurdy. Ol bir gije haýbatly murt edinip, gaşyny, kirpigini gürerdip, Eziziň jigitleriniň keşbine girdi-de, özüni tanatman Mämmetweli hojaň öýüne bardy. Aşyr Sähede çäre görmek üçin ýörite gelenini, şo barada hojamyň kömegine mätäçligini mälim edip, gizlin maslahat üçin ony obaň çetine alyp çykdy. Il ýatypdy. Obada hereket kesilipdi. Duşmana çäre görmek barada-da ham-çam sözleşip barýan Mämmetweli bilen Aşyra diňe ýaňyjyk tegelenip galan Aý şaýatlyk edýärdi. Olar ses-üýn ýeterden saýlanyp, it-gara görmez ýaly, köne ýabyň içinde oturdylar. Aşyr ussa sekuntda hojamyň bokurdagyna ýapyşdy-da, arkan basdy. Garnyň üstüne atlaýyn mündi. Hojamyň diňe hyrkyldysy eşidildi. Ölüm öňünde urunýan inçemik aýaklary tozan turuzdy. Aşyryň ozalky niýeti ony şo ýerde gökdaş edip taşlamakçydy. Ol usurgandan soň, birdenkä oň bogazyny gowşatdy-da oýa çümdi. Men ýeke nejisi doňduranym bilen duşmanyň soňuna çykdygym däl ahyry. Hojam meň garşyma wagyz-nesihat ýöredip ýöreni üçin, bi işi meň edenim ertiriň gözünde hemmelere aýan bolar. Men elbetde munuň üçin Ezizden ýa başga duşmanlardan heder edemok. Heniz din damary gowşamadyk, guramadyk jemagat üçin maňa sagbol aýtmaz. Belki birnäçeleň aňynda maňa garşy ýigrenjilik dörär. Hojamyň wagyz-nesihaty belki goşalanar. Ana meni gorkuzýan zat şol. Aşyr öňki pikirinden dändi. Ol özüni biraz tutan Hojama siňerildi. Sen meni tanaýarmyň? Hojam oň keşbini saýgarmasa-da, şondan başga adam öz bokurdagyna ýapyşar öýtmändi. Ol boguk sesi bilen sakynyp sözledi. A-a-a-Aşyr, Aşyr jan! Kim öldüreniň kesewisi gögerer. M-m-m-men ata-babam bilen g-g-galat etdim. Aşyr ýene oň bokurdagyna ýapyşyp üstüne abandy. Emma ony bogmady. Sen nejis. Sen meni şu ýatan ýeriňde, şu mahalyň özünde şagallara şam edip bilýän. Emma men seň ýaly ganhor däl. Seň nejis ganyňa päk elim bulamagy men özüme namys edýän. Ýöne weli sen unutma, eger şundan soň sowet häkimiýetine, bolşewiklere garşy bir ýerde wagyz-nesihat etseň, ýa Aşyryň garşysyna bir agyz söz aýtsaň, onda. amanadyň tabşyrdygyň hasap et. Men şundan soň hiç ýerde agyz dolduryp ýa wagyz aýtmajagyma Alla adyndan ant içýän. Aşyr jan, isleseň, men seniň tabşyrygyňy ýerine ýetireýin. Jemagat meň sözüme gowy ynanar. Sen halky kim hasap edýäň? Düýnki gara görkezeniňe Bu gün ak diýseň kim ynanar? Haýsy akmak gurda mal tabşyrar? Seň tetelli ikiýüzlüden geljek peýdaň üstüne tüýkürin. Gaýtalap aýdýan. Şundan soň sähelçejik zyýan ýetirseň, oňa-da çydaman. Ine, şuny ýadyňdan çykarma! diýip, Aşyryň bokurdagyny ýene biraz owkalady. Şondan soň Mämmetweli uzak wagtlap öýünden çykmady. Youtube Mirasym kanaly. Sekizinji baş. Aşyr on ikinji awgustda atyny-ýaragyny şäheriň golaýyndaky bir çöplükde ýoldaşyna tabşyryp, ýönekeý daýhan sypatyna girdi-de, umumy ýagdaýy bilmek neti bilen şähere bardy. Aşyr şähere söwdagärleriň, baýlaryň aljyraňňylyga düşenini gördi. Gotur söwdagär gymmatbaha zatlaryny gyssagarada oba ýükleýärdi. Ikibir-üçbir üýşen adamlar aljyraňňy gürrüň edişýärler. Ahal jigitleriniň birnäçesi eýýäm Aşgabada baka gaçyp gidipdir. Menşewikleň işi gaýdypdyr. Front eýýäm Çärjewden Baýramala gelipdir. Asyl olar Baýramalda-da durup biler dälmişin. Aklaryň şu gije ýa ertir Tejene gaçyp gelmeklerem mümkinmişin. Mahlasy, menşewikleň, eserleň soňky möhleti ýetip gelýämişin. Şu habarlar Aşyry ganatlandyrdy. Ol stansiýa baranda, ýaralydan hyk-dykyn doly sanitar poýezdini gördi. Şo wagtda bolsa aklaryň ştaby Tejene gaçyp geldi. Wagondan düşen Garnapa Oraz serdar özüni garşylan aljyraňňy baýlara, söwdagärlere teselli bermäge başlady. Hormatly söwdagärler, baýlar, jemagatlar! Ştabyň Tejene gelmeginden Biziň goşunymyz asgynlandyr diýen oý göwnüňize gelmesin. Biziň esasy güýjümiz entek gelip ýetişmäni üçin, fronty suwsuz çölde saklamany biz özümize laýyk bilmedik. Biz suwuň, nanyň bol ýeri Baýramala çekilmek bilen, suwsuz çölde bolşewikleri galdyrdyk. Front Baýramalydan bärik bir ädimem gaýtmaz. Oraz serdar öz sözüne ynandyrmak niýeti bilen, gylyjyny şakyrdadyp, birki ädim ileri süýşdi. Oň ösgün sakgalyny, solgun keşbini gören, sanitar poýezde nazar eden Aşyr oň sözüne ynanmady. Emma Aklar frontunyň komanduşysynyň soňky aýylganç sözleri ony üşermäge mejbur etdi. Hormatly agalar! Bütin dünýäniň iň güýçli döwleti hasap edilýän iňlisler biziň ýaranymyz. Olaň edermen goşunynyň ilki sapy serhetden bärik eýýäm aşdy. Aňyrsy birnäçe minutdan, onuň birinji eşelonyny ynha siz Edil şu ýerde görersiňiz. Biz indi bolşewikleri Baýramalyda däl, Çärjewde däl, hatda Daşkentde-de goýmarys. Aşyryň gulagyna ozalam şo habar ilipdi. Oraz serdaryň sözi ony hasam kuwwatlady. Aradan kän salym geçmänkä bolsa Aşgabat tarapdan üýtgeşik bir eşelon gelip ýetdi. Oraz serdar iňlis goşunyny baýdak bilen garşylady. Iňlis missiýasynyň wekili hem eşelon komandiri Oraz serdar bilen gadyrly görüşseler-de, öz sustlaryny front komanduşynyňkydan belent tutdular. Ortadan ýokary, egni ak kostýumly, başy gyşyk goýlan şlýomly, gözi pensneli, el taýakly biri, ak ellikden çykaran gyzgylt elini Oraz serdara bakan uzadyp, özüni tanatdy. Kapton Tig Jons. Pulemýot batalýonynyň komandiri, agras uzyn, 40 ýaş möçberinde, egni frençli, onuň içinden gaýtarma ýakaly sarygylt köýnekli, galstukly, başy şlýapaly, injikleri köýneginiň reňkinde sarygylt dolakly adam, komanduşçynyň öňünde harby kada görä smirno durman, ýüzüni ýokary tutmak bilen ikibaka gezim edip, çendanara burnuna salmak bilen waňkyryp gepledi. Aşyr şol eşelona göz gezdirdi. Wagonlaryň içinde Aşyryň öz aty bilen boýdaş mähnet, semiz gatyrlar bir-birini çyntyklaşýardylar. Aşyr olary görende, Siz uzak ýol ýörän mallar-a dälsiňiz diýip düşündi. Olaryň Hindistandan geleninden birnäçe aý geçip, Eýran daglarynyň içinde bakylyp, pursat arap ýatanlaryndan Aşyryň habary ýokdy. Eşelonyň ýarpy möçberi platforma bolup, pulemýotlardan, çaklaňrak meýdan toplaryndan doludy. Eginleri on bir atarly, elleri Tirseklerine, agyr botinkaly aýaklary butlaryna çenli açyk, dişleri akjaryşyp görünýän gara hindiler Aşyry hasam geňirgendirdi. Aşyr şolara syn edýän wagtynda, Onuň gapdalyndan biri ogryn garap geçdi. Bäş-on ädim geçip, ýene yzyna dolandy. Aşyr sesini eşitdirmez ýaly edip, bir ýerde durup, biri bilen sözleşdi. Aşyr ony bilmezlige salsa-da, oň ýönekeý adam däldigini aňlady. Onuň gözüniň öňünde bir ýana çykyp gitmekden çekindi. Nähili hereket etjegini bilmän, eşelona syn edýän iki sany daýhanyň ýanyna baryp durdy. Daýhanlar öz aralarynda çen urýardylar. Bä, walla, bular niräň goşunyka? Älepis özleri-ä äjit-mäjit ýaly-aýt. Çaky bulardan bulaň ýurdunda mata gyt bolara çemeli. O näme üçin? Balaklaryna seret, goýnuň gögegi ýaly, syrtlaryny zordan ýapýar. Meň bilşime görä, bulaň ýurdy suwluk bolsa gerek. Häli-şindi geýip çykaryp durmaz ýaly, diňe uýat ýerlerini örtmek bile kanatlanaýandyrlar. Bular aýt, biri-biriniň warra-gurrasyna özleri bir düşünýämikäler? Biri-biriniň mygyrdysyna haýwan düşünýär. Bulaň reňki ört alan töňňe ýaly gara bolsa-da özleri adam ahyry. Bular çaky Hindistandan bolsalar gerek. Olaň biri sakgallak bolup, beýlekisi kösedi. Sakgallak ýylgyryp kinaýa bile sorady. Sen Hindistany nirde gördüň? Dili duzly köse ony ýaňsa alman durup bilmedi. Çöpür bazarynda. Sakgallak onuň öz sözüne görä jogap gaýtardy. Ýogsamam Hindistanda çöpür arzan gymmat geçýämiş welin, gaty derini item almaýamyş. Köse ilki özi degeni üçin, oň sözüni gaty görmedi. Bulary biri kim çagyrdyka? Sen akmak bolma. Mergeni aw çagyrýan däldir, awçy awuň üstüne barýandyr. Seň bilşiňçe bular awçylar-da. Ýaraglaryna seret. Oraz serdaryň şu gaçyp gelşi bilen han göreli wakaly bulaň özleri aw bolaýmazlarmyka? Eşelonyň şakyrdysy daýhanyň sözüni kesdi. Ol Baýramala baka hereket etdi. Kapitan Tig Jons Oraz serdaryň ştabynda galdy. Şol hereket iňlis goşunynyň peýda bolmagy Aşyry ynjalykdan aýyrdy. Baýramala bakan ugran eşelon sowet goşunyna baka ot açjagyny habar berýärdi. Ol indiki geljek iňlis eşelonlarynyň hereketini wagtlaýynam bolsa kesmek, azam bolsa sowet goşunyna kömek etmek küýüne düşdi. Aşyr ony nähili ýerine ýetirjegini oýlananda, başga howatyrly bir pikir oň ünsüni özüne çekdi. Onuň yzynda häzir gözegçi bardy. Aşyr haýsy tarapa gitjegini aýgyt edip bilmedi. Wagonlaryň aşagyndan sümüp geçsem diýip oýlandy. O-da göz-görtele gaçýanyny mälim etjek ýaly duýuldy. Adamy selçeňläp barýan wokzalda uzak durmaga-da ýüregi takat bermedi. Ol iň soňunda hiç bir zatdan habarsyz hemaýyn bir adam ýaly demir ýoluň boýuny syryp ugrady. Ol heniz Iwan Timofeýewiçiň öýüniň duşuna ýetmäkä, kontrazwedka agentleri ony tutdular. Aşyryň özüni aklajak bolmagyna-da garaman, ony eli sapançaly türkmen milisioneriniň öňüne salyp, türmä baka ugratdylar. Howa garaňkyrap barýardy. Eli ýaragly milisioner adamsyz çola köçede oň yzyndady. Aşyr ony tanaýardy. Ol özüni ýeser hasap etse-de, akmaklaşdy. Ylaýta-da, nebsine buýrup bilmeýärdi. Aşyr oň bilen sözleşmek islände, ol oňa maý bermän, sapançasyny uzatdy. Herreldi, Sesiňi çykarma! Şeýle-de bolsa, Aşyr dilini saklamady. Gardaş, sen meni bu gün türmä salanyň bilenem uzak gönenesiň ýok. Ertir barybir meni goýbererler. Bu arada seň näme bähbidiň baryna men-ä düşünemok. Ýeri, ýeri. Meň erkimi elimden alanyň üçin, käşki saňa sylagdan-peşgeşden bir zat beräýseler. Ýeri, ýeri, tüket. Gaýta özüňçe ýok neçellik sumaklar seň eneňe-de ýeter, ataňa-da. Milisioner biraz oýlanjak ýaly etdi-de, närazylygyny mälim etdi. Men näme şoňa begenýändir öýdýämiň? Men-ä halypa, seň ýeriňde bolsam, özümçe ýoklaryň gargyşyny çekip ýörmen-de, önjeýlije bir zada baş uraryn. Men şeýle bagtly işi gaýdan bolsam, milise bolarmydym? Meňem aýtjak bolýanym şo-da. Sen meň yzyma düş. Ýyllar boýy eliň sowuk suw urmasaňam, hiç bir zada mätäç bolmaz ýaly edeýin. Hawa, tapdyň aldajak adamyňy. Sen nä, meni tanaňokmy? Hiý, men seni aldapmydym? Heý, menden aldanan adamyny görüpmidiň? Meňem özüň ýaly garypdygymy özüň bilýäň. Sen maňa gulak as. Men häzir bir elpe-şelpeligiň üstünden bardym. Aljyraňňylyga düşen gotur söwdagär, oba äkit diýip, maňa bir horjun kümüş pul tabşyrdy. Açyba görmedim welin, barjasy gyran bolara çemeli. Bir horjun? Ýöne ol horjunam däl, eşek horjuny. Ony dört adam bolup zordan atyň syrtyna goýduk. Sen meni şu alyp barşyň bilen maňa bir eden zadyňam bolmaz-da, diňe şo puly köýdürersiň. Ondan soň ne men gönenerin, ne-de sen agzyňy ýalarsyň. Hany, o pul nirede? Ýanyma göterip bilmejegimi özüň bilýänsiň ahyry. Ony ho-ol köprüň aňyr ýanyndaky çöplükde gizledim. Meň hökümete kast etmejegimi meni tutanlar senden gowy bilýärler. Olar meň pul alyp gidenimi aňlapdyrlar-da, şondan bokurdaklaryny ýaglamak üçin tutýarlar. Eýsem, menem şähere gidermiň? Dogrusy, deň paýlaşaryn diýip aýdyp biljek däl. Hojaýyna-da jogap bermek gerek. Ýöne men saňa şoň ujundan birje müň manat kümüş pul berip bilerin. Milisioner çolaja garaňky bir ýerde Aşyry saklady, ikirjiňlendi. Müň manat? Onda-da kümüş pul. Emma gaçgaklyk ýaman. Aşyr oňa ýol salgy berdi. Näme üçin gaçgak bolarsyň? Puluňy al, şähere gel. Türmäň bäri ýanyndaky buthana meýdanynda iki-üç gezek tüpeň at. Gaçyrdym diý, gutardy gitdi. Häzirki bulançak wagtda oň yzyny derňejegem ýok, barlajagam. Milisioner biraz oýlanandan soň ýüregine daş baglady. Olar demir ýoldan geçip günbatarlygyna baka gitdiler. Emma ýola düşmän çarkandaga, çöpden çöp urdular. Aşyr ýol boýy oň elinden nähili sypmagyň çäresini oýlandy. Ony bir ýerde gujaklap bassam diýip küýlendi. Birden milisioner tüpeň sesini çykaraýsa, şäheriň golaýlygy. Eşdiljegi oňa-da maý bermedi. Milisioner birsyhly, Hany, ýetemzokmy diýip sorady. Aşyr ony şäherden ses ýetim çeni saýlandan soň, sapançasyna göz gezdirdi. Halypa. Sen näçe alsaň al-da, maňa-da özüňki ýaly bir sapança tapyp bereweri. Sapança bardy weli öýde-de. Onda sen munyňy maňa beräý. Ýok, o bolmaz. Muň nomeri ýazylgydyr. Emma öýdäki sapançam mundanam gowy. Samazwoddyr. Näme? Saman zawut diýdiňmi? Ýok-la, o-da şuň ýaly nagandyr. Nagan? Men aýt, heniz nagan diýilýän sapançany göremok. Milisioner elindäki sapança seretdi. Sapançada şundan naganyň gowusy bolmaz. Bä, hany bäri al, bir göreýin-le. Milisioner gürrüňdeşiniň kimdigini bütinleý unudyp, sapançany Aşyra uzatdy. Aşyr sapançany eline alyp, eýlesine-beýlesine seretdi. Päheý, seň ýarag bolaýşyňy. Ondan soň gulagyny gaýtaryp gördi. Indi gysybermelimidir? Asyl hiç hatasy bolmaz. Sapança milisionere baka gezeldi. Hany onda ýat derrew. Oho, ahaw, ýaragdan oýun bolmaz. Ýat diýdim ýat. Bolmasa ene gitdiň. Milisioner ellerini galdyrdy. Gözlerini tegeledi, ýalbardy. Aşyr oň dyzyna depende özüni aşak goýberdi. Aşyr oň şnury bilen iki elini ýeňsesinde daňdy. Agzyna ýaglygyny dykdy. Bar indi. Agalaňňa habar ber. Aşyr oň ertesi gün bäş sany namdar atlysyny yzyna tirkäp, Tejen bilen Takyr arasynda otly ýoluna ýetdi. Bu sapar onuň kem-käs esbaby bardy. Ýoly pozmaň tärinem bilýärdi. Ol çaklaňrak bir köprüniň aşagyndan sementlerini ugratdy. Daşlaryny agdardy. Agaçlaryny kesişdirdi. Železobeton köprüni bütinleýin weýranlap bilmese-de, üstünden geçen parowoz agdarylar derejene ýetirdi. Olar ýaňy atlaryna atlananlarynda, Aşgabat tarapdan bir poýezd bat bilen wazyrdap gelýärdi. Köprä golaý gelende, maşinist onuň abat däldigini saýgarsa-da, maý az bolany üçin ony saklap bilmedi. Parowoz agdaryldy. Wagonlar üst-üstüne urnady. Wagonlardan birine ot düşüp, snarýad gümpüldisi ýeri sarsdyrdy. Bütin töwerek tozana gaplandy. Edil şo wagtyň özünde Tejen şäheriniň üstünde-de gümmürdi başlandy. Aşyr öz ýoldaşlaryna hoşallyk bilen mälim etdi. Haram Oraz serdar ştab bilen ele düşäýmezmikä? Özleri demir ýola baranlaryndan bir sagat ozal, onuň ştabynyň kaka-baka geçip gideninden Aşyryň habary ýokdy. Daň heniz saz bermändi. Tejen şäheriniň töwereginde atyşyk ody ýyldyrym ýaly ýylpyldaýardy. Şol ot barha güýjeýärdi. Aşyr oba dolanman, hüjüm edýän gyzyl goşuna tizräk birikmek niýeti bilen demir ýoly kesip geçdi-de, şäheriň gündogar-guşluk tarapyna baka sürdi. Şol agdarylan köprä bakan haýdap barýan üsti gatyrly, pulemýotly, hindi goşunly poýezd olaň gözüne ildi. Çärjewde Gyzyl goşundan basylyp gaçan ak gwardiýaçylara kömek bermek, Baýramalla Gyzyl goşunyň hüjümini saklamak niýeti bilen interwent goşuny gyssanmaç Baýramala barypdy. Şo ýerde öz pozisiýasyny eýeläpdi. Emma Gyzyl goşunyň aýgytly hüjümine tap getirmän, birnäçe güýjüni aldyryp, yzyna bakan gaçypdy. Şo gün sowet goşuny Maryny eýeläp, iki günden soň bolsa eýýäm Tejene gelip ýetipdi. Aşyr elbetde ýalňyşmandy. Tejen şäherinde gümmürdeýän toplar sowet goşunynyň aýgytly hüjümidi. Gyzyl goşunyň öňdäki sapy gelip, Tejen şäherine giripdi. Emma şäheriň demirgazyk günbataryndaky tokaýda Eziziň atlylary bilen henizem atyşyk gidýärdi. Artyk öz atlysy bilen çeträge saýlanypdy. Ol gür ýylgynlygyň arasy bilen şähere bakan sürmäge meýil etdi. Emma Eziziň atlylary bilen gyzgyn söweş gideni üçin, oňa bakanam atylýan oklar açyk meýdana çykmaga maý bermedi. Birdenkä bolsa hüjüm edýän gyzyl gwardiýaçylaryň arasynda Tyçenko Artygyň gözi düşdi. Ol, Alýoşa! diýip gygyrdy. Takyrdy arasynda onuň sesi hiç bir ýere gitmedi. Üstünlige gyzygan Tyçenko tokaýyň arasy bile bukdaklap, Eziziň goşunynyň üstüne baka hüjüm edýärdi. Artyk uruş gidýänini, gorky-ürkünem unutdy-da, öz jigitlerine el bulap, şähere baka at goýdy. Batly ses bile gygyrdy. Alýoşa-how! Tyçenko bu sapar Artygyň sesinem eşitdi, özünem tanady. Atyşyga baş goşman, gös-göni gelýäninem saýgardy. Ol atyşygy kesmek niýeti bilen söweşe gyzygan nökerlerine baka gygyranda, Artygyň sag böwri gyzdy. Oňa ok degdi. Ol elindäki tüpeňini, gamçysyny gaçyryp, atyň boýnuna gujaklady. Oklaryň jyssyldysyna çydaman, diriň-diriň bökýän meleguş yzyna baka serpdi. Aý, Artyk babaly-how! diýip, Tyçenko näçe gygyrsa-da, Artyk ýa-ha oň sesini eşitmedi, ýa-da meleguşy yzyna baka dolamaga oň elleriniň güýji ýetmedi. Oň şol oturyşy eýeriň üstündenem agarly göründi. Dokuzynjy baş. Aklar bilen iňlis hindileri bilen bile dynuwsyz gaçan Eziz umumy herekete baş goşanyna az ökünmedi. Jüneýit hanyň sözüniň dogrulygyna ol indi hakykatdan ynandy. Ol oňa, demir ýola aýak basmaň hatarlydygyny, erk-ygtyýaryny elden bermäň mümkindigini tabşyrypdy. Şäher hem onuň töweregindäki söweşde atly goşuna gaçmaga kowmaga maý-da ýokdy, her bukyň aňyrsyndan bolsa pulemýot şagba ýaly ok ýagdyrýardy. Şeýle söweş elbetde oň çygryndan daşarydy. Agalaňda oturyp amatly pursat aramak, gaýtawulsyz il üstünde höküm sürmek oň üçin nähili oňaýlydy. Eziz özüniň talaňçylyk höwürtgesi bolan Agalaňa dolanyp gelip, ýaralylary, şo hatarda Artygy-da öz obasyna iberdi. Ondan soň ol Tejen şäheri bilen arada güýçli garawul goýup, öz hanlygyna talaňçylygyny dowam etdi. Ol aklardan ok-ýaragy ýeterlik alanam bolsa, onuň azyk meselesi ýagdaýly göründi. Şonuň üçin ol yslam dininiň gadymy nysagy boýunça ahunlary, işanlary ýygnap, olara hoşamaý söz urup, halat-serpaý geýdirip, şolaň petwasy bilen özüni musulman hökümeti yglan etdirdi. Hüşür-zekat toplamak meselesini kanunlaşdyrdy. Şondan soň ol daýhanlaryň gallasyny, çarwalaryň malyny öz demine baka dartyp başlady. Kaka gaçyp baran aklaryň haly Eziziňkä garanda has agyrrakdy. Gyzyl goşun olary kakadanam kowup çykaraýsa, Olaň çüýrük binalary düýbünden dargajakdy. Sowet goşunynyň ony derrew dargatjagyna şekem ýokdy. Aklaň indi birden-bir ynanjy iňlis interwensiýasy. Köpden bäri Eýranda beslenip ýatan iňlis goşuny yzly-yzyna gelse-de, Kaka fronty näçe berkidilse-de, Gyzyl goşundan gözleri gorkan aklaň ýüregi ynjalmaýardy. Olar iňlis interwensiýasynyň öňünde dyza çökýärdiler. Eziziň agalaňda öz işine ykjam girişmegi-de Iňlisler bilen agyz birikdireni, şolara arka daýany üçindi. Eýranda durýan iňlis missiýasynyň başlygy general Mallison, Aklar hökümetiniň daşary işler komissary Dohowy soňky gezek on dokuzynjy awgustda kabul etdi. Dohow öz maslahatçysy hem dilmajy graf Dorrer kiçisi bilen barypdy. Dohow bu sapar gonjy gasyn-gasyn ädigini çykaryp, ýalpyldawuk botinka geýipdi. Eýranyň petiş yssasyna garaman, galyň kostýum geýipdi. Boýnuna galstuk dakypdy. Emma onuň çit köýnegi eýýäm çyg bile ýygyrtlaşyp, akja ýakasyna tozan siňip, ýeňiniň manžeti gäzläp başlapdy. General Mallison mister Dohuwyň geýmini geňirgemedi. Emma miss Elizaweta Muňa öz täsirini kemsiz ýetirip başlapdyr diýip oýlamak bilen kinaýaly ýylgyrdy. Dohow öz wagtynyň köpüni, diplomat üçin Aşgabatdan alýan pulunyň agramyny iňlis razwedkasy bilen baglanyşykly rus emigrantkalaryndan birine harç edýänini general Mallison bilýärdi. Emma graf Dorreriň egninde tomus geýimine laýykly çesunça kostýum, aýagynda ak köwüş bardy. General Mallisson olaň ikisini-de umumy diplomatiýa tertibi boýunça edepli kabul etdi. Dorrere, O ýönekeý graf diýip ýüzlendi. Dohow bolsa has ýokary göterip, Ser diýip adyny tutdy. Ol iş gürrüňine girişmezden ozal. biraz gäwüşemegi teklip etdi. Öten gije keýpden soň kellesi sämäp duran Dohow oňa hoşallyk bilen razylyk bildirdi. Stoluň üsti iňlis kadasyna görä serwirlenipdi. Iýmäge zat az bolup, içmek üçin wino bilen dürli markaly wiskiler bardy. General wiskini sodaly suwa garyp içdi. Dohow bolsa wiskini şo bolşuna içip, derrew pyýan boldy. Iýmitden soň general myhmanlary öz kabinetine çagyrdy. Dohowy ýazuw stolunyň garşysynda oturtdy. General onuň öňünde iki dilde, iňlis hem rus dilinde taýynlanyp, maşinkada peçat edilen şertnamany goýdy. Dohow özüniň sämeýän gözleri bilen birinji sahypa garady. Harplar onuň görejine goşalanyp göründi. Pyýan beýnä ezýet berip, protokol okap durmaga-da hajat ýokdy. Iňlisler tarapyndan düzülen şertnamanyň ähli mazmunyny ol ýatdanam bilýärdi. Iňlisler bolşewiklere garşy ýarag bilen, güýç bile kömek berenleri üçin, Aşgabat hökümeti şu aşakdakylary iňlisleriň ygtyýaryna bermäge razylyk bildirýärdi. Zakaspi demir ýoluny, Krasnowodskidäki hem Guşgudaky radiostansiýalary, ähli pagtalary hem ýüňleri, ähli banklary hem pul üstüniň kontrollygyny, Bütinleýin razylaşan şertnama diňe gol çekmek bilen berkitmek hem gutarmak işi galypdy. Emma kararyň soňuna göz gezdirende, Dohowyň huşy başyndan uçdy. Hatda onuň pyýan beýnisem huşuna gelene döndi. Soýuznikler hem aklar hökümeti Zakaspä bagly bolmadyk meseleleri çözmäge-de özlerini ygtyýarly hasap edýärler. Türküstanyň hemme ýerinde sowet häkimiýetini agdarmagy, soýuznikleriň Baku eýlemegini, Kaspi flotunyň soýuzniklere tabşyrylmagyny, soýuznikleriň Kaspi deňzinde agalygyny üpjün etmegi. Dohowyň pyýan gözlerine şeýle setirler mildi. Orta Aziýa demir ýoluny bütinleýin ýa bölekleýin weýranlamaga-da Soýuznikler hakly. Ol iňlis generalyna geň galyjylyk bilen garady. General aga, biz Zakaspi oblasty barada karar baglaşýas ahyry. General Malleson arkaýyn jogap gaýtardy. Ser, towukdan ýumurtga talap edýän adam, oň ýeke guýrugyna pul bermez. Zakaspi, Türküstanyň guýrugydyr. A Baku? Öý alan adam işiksiz almaz. Baku oň gapysydyr. A demir ýoly weýranlamak? Mal meňki. Men ony islesem söýýän, islesem soýýan. General aga. General Malison gürrüňi uzatmak isleýän diplomatik sözüni kesdi. Jenap Dohow, meň goşunymyň gany meň üçin siziň keýpiňize görä gymmadrak. Siz kejeňege tutmakçy bolsaňyz, Biziň goşunymyz fronty taşlap biler. Ýok, general, ýok. Alla haky üçin ýok. General Dohowyň eliňi getir bolanyny aňlady. Ol stoluň ýaşşigini emaý açyp aýratyn bir razylaşyk karary Dohowa baka uzatdy. Dohowyň ony-muny saýgaryp başlan gözleri aşak setirleri okady. Sowet häkimiýeti agdarylandan soň, prezidentli, ministrler kabinetli, bir palataly parlamentli Türküstan Respublikasynyň awtonomiýasyny guramaly. Şu şertnamany okan Dohowyň ýüzi açyldy-da, karara ikinjiňlenmän gol goýdy. Stol başynda olar ýaňadandan oturdylar. Dohow edep-tertibi unudyp, ýarlygy ýolbars suratly ullakan gara çüýşä ýapyşdy-da, general bilen graf Dorrere kiçijik bokallary guýup, özi üçin ullakan bokal doldurdy. Ondan soň general bilen çakyşdyryp, spirdiň iç goşuny ýandyryp barmagyna garaman, bir zarbada gönderdi-de, hoşallyk bile öwündi. Biz indi bolşewikleri ýeke Zakaspiden däl, Türküstandanam çykarys. Ýaşasyn biziň soýuzniklerimiz! Emma Dohowyň şatlygy uzaga çekmedi. Onuň pyýan beýnisi adatdan daşary hyýanat edenini, ýeke Zakaspini däl, Türküstanam interwentlere satanyny, özüniň-de şolaň guluna aýlananyny syzar ýaly duýdy. Ol agzyny gyşardyp, düşüniksiz samrady. Kimedir sökdi. Graf Dorrer oň gulagyna pyşyrdap öte gidýänini duýdurdy. Dohow agzynyň gyllygyny akdyryp gygyrdy. Indi maňa barybir! Maňa barybir! O pyýan gözüni töweregine aýlady. Hany, hany Elizaweta? Graf Dorrer oň goltugyndan tutup diwanyň üstünde ýatyrdy. Otagyň içinde äwmezlik bile gezim edip, sigaryň tüssesini sowurýan general Mallisson üçin oň indi ähmiýeti ýokdy. Ol öz razwedkasynyň beren maglumatyny ýadyndan çykarmandy, Dohow, eser partiýanyň çleni bolup, bäşinji ýylda Zakaspä sürgün edilen. Ol dar düşünjeli bir karýerist. Eger ol mugt bolsa, karýerasyna ýer tapar. Eger ol päsgel berse, hiç wagtda oňaýsyz şaýat bolmaz ýaly, iňlis razwedkasy ony näme etmelidigini biler. Emma general Mallison graf Dorrerden hiç bir zat gizlemeýärdi. Ol jahan urşy başlanaly bäri iňlisler bilen baglanyşyklydy. General Mallison Dohowyň agzynyň gyşaranyny, gözleriniň süzülenini görenden soň graf Dorrer bilen ikinji otaga geçdi. General stoluň üstünde karta ýazdy. Ikiçäk sözleşmäge oturdylar. Graf oňa soňky agentura maglumatlaryny mälim etdi. Orta Aziýadaky iňlis planyndan general Mallison bu sapar Dorrere has giňräk maglumat berdi. Grafyň hatda göwnüne gelmeýänlerini-de mälim etdi. Ol karta ýüzünde galamyny gezdirip gürrüň bermäge durdy. Ataman Dutowyň Orenburg goşuny Aktýubinskini gyssaýar. Semireççe ak kazaklarynyň Wernyda düýpli front guranlaryny özüňiz bilýäňiz. Şol frontlary goramaga çalyşýan bolşewik komandowaniýesi bütin rezerwini harç eden wagtynda bolsa Daşkentde, Samarkantda, Fergana şäherlerinde gozgalaň başlar. Şo wagtda Fergananyň täzeden ýaraglandyrylan, uruş tehnikasy kem-käs öwredilen, Biziň bellemegimiz bilen, patyşa ofiserleri tarapyndan ýolbaşçylyk edilýän ägirt basmaçylyk hereketi emele geler. Öwülýa-Ata uýezdiniň gozgalaň otrýady Aris stansiýasyna hüjüm edip, Daşkent bilen Aktýubinskiniň arasyny ýolar. Fergana otrýadynyň bir bölümi Çinaza baryp, Syrderýa köprüsini eýlär. Jüneýit han Darganata üsti bilen Amyderýa köprüsini eýlär. Daşkent bile Kaspiniň arasyny ýolar. Buhara emiriniň esasy güýji bolsa Amy derýa bilen Syr derýa arasyny arassalar. Graf Dorrer Zakaspi boýunça iňlis planyny jikme-jik bilse-de, bütin Türküstan boýunça ähli kontrrewolýusion güýçleriň bir-birine baglanyşyklydygyny, hemmesiniň bir agza garaýandygyny bilmeýärdi. Şol ägirt güýçleri pul bilen, ok-ýarag bile üpjün etmek üçin Hindistan Bazarlaryndan, Çitraldan hem başga ýerlerden gatnaýan üznüksiz kerwenden oň habary ýokdy. Türküstany öz eline geçirdim hasap eden general Günorta-Gündogar Russiýa soýuzy adynda giň koloniýa düzmek planyny, şo koloniýa Orenburg, Ural, Sibir, Astrahan, Başkiriýa hem Buhara, Hywa-da içinde bolmak bilen bütin Türküstanyň hem girýändigini duýdurdy. Şeýle uly soýuzyň bir ýanynyň deňze çykmagynyň zerurlygy üçin geljekde Kuban bilen Tersk oblastyny hem şoňa goşmagy göz öňünde tutdy. Graf Dorreriň ýaňzytmagy bilen general Malleson Kawkaz planynyňam bir ýan çetini mälim etdi. Kawkazda iş alyp barmak üçin Eýranyň günbatar-demirgazyk tarapyna iberilen general Densterwiliň missiýasyndan siziň habaryňyz bardyr. Eýranyň şu tarapynda duran polkownik Biçerahow general Densterwilden instruksiýa alyp, sowet häkimiýetine gulluk etmek, türk, nemisler bilen söweşmek bahanasy bilen bütin otrýadyny alyp Bakuwa geçdi. Netijede biziň dostlarymyzyň, daşnaklaryň, eserleriň, menşewikleriň, musawatçylaryň kömegi bilen Bakuwda sowet häkimiýeti agdarylyp, Sentra Kaspi diktaturasy guruldy. General Malliston iki bokaly sodaly suw garyşdyrylan wiski guýdy. Graf, geljekde Günorta-Gündogar Russiýa soýuzyna siziň gubernatorlygyňyz üçin. Olar bokallaryny çaknyşdyranlarynda Dohowyň diwany sarsdyryp galany, Elizaweta! diýip gygyrany eşidildi. Şoň yzy bilen bolsa gapyda entäp göründi. Piýan gözlerini agdaryp, Ýene içgä meýil etdi. Aý, agalar! General knopkany basanda, adýutant peýda boldy. Gospodin ministre maşyn beriň. Dohowyň garşylyk görkezmegine garaman, adýutant bilen graf oň goltugyna girip, maşyny baka ugratdylar. Onunjy baş. Interwent goşunynyň gelip ýetmegine görä, uruş Kakada uzak dowam ederli boldy. Ol goşunynyň ştaby Tejende durdy. Söweşlerde dynuwsyz dowam eden Tyçenko, komandüşçiniň çakylygyna görä ştaba baranda, Howry gaçan Gün özüni aşak goýberipdi. Çernyşow Alýoşany henize çenli beýle agyr ýagdaýda görmändi. Onuň keşbine gaýgy alamaty öz möhürini salypdy. Iwan Timofeýewiç onuň bilen salamlaşandan soň oňa sorag berdi, Ýoldaş Tyçenko, ýeri, bu nä boluş? Ýeňiş üstüne ýeňişlere buýsanyp, göwnüňi götermeli halyňda, sen gaýta gamgyn görünýärsiň, näme, ýoruldyňmy ýa sen nähoşmy? Tyçenko basyk ses bile jogap gaýtardy, Ýok. Näme, biri seni ynjytdymy? Ýok, men özüm. Çernyşow oňa haýran galyjylyk bilen seretdi. Onuň keşbi hakykatdan-da bimamla adamyň sypatyny berýärdi. Näme, jenaýat etdiňmi? Hawa. Men şeýle bir iş etdim. Onuň ökünji meni hiç wagtda rahat goýar öýdemok. Dogrusy, seň ýüzüňe dogry garamaga-da meň ynsabym çatanok. Artygy, Çernyşow ýerinden galyp, Alýoşanyň keginden tutdy, ýüzüne çiňerildi. Näme? Sen ony öldürdiňmi? Men däl. Meň adamlam atdy. Barybir, o meň işim. Eger men oňa bakan atmazlyga öňräk komanda beren bolsam, o häzir şu ýerde, biziň ýanymyzda bolardy. Olaň ikisem bir salym dymdylar. Çernyşow ondan soň ýene sorag berdi, Öldümi? Bilemok. Hany bolşy ýaly baryny gürrüň ber. Iwan Timofeýewiç stol aňyrsynda öz ýerinde oturdy. Oň garaşy örän çynlakaý hem pikirlidi. Alýoşa bolup geçen wakany gürrüň berdi. Ol öz sözüniň soňuny garajyk ses bile gutardy. Onuň elini bulaýlap, Alýoşa! Alýoşa, haw! diýip gygyryp gelýäni henizem meň gulagymdan gidenok. Sesini tapba kesip, atyň boýnuny gujaklany, melewşüň diriň-diriň bökeni henizem meň gözümiň öňünde aýlanyp dur. O bize baka at salyp gelýärkä, oň keşbi nähili şatlyklydy. Ol, Ynha gör diýen ýaly, öz ýüregini açyp gelýärdi, biz ony ok bile garşyladyk. Ana, meni horlaýan ýagdaý şo, men ony has giç tanadym. Agyr oýda oturan Çernyşow gynançly sözledi. Haýp, Artyk haýp. Ol elbetde, kontrrewolýusioner däldi. Ony duşman lagerine baka, oň gyzgyn ganlygy alyp gitdi. Belki, şol işde meňem ýalňyşym bardyr. Iwan Timofeýewiç, siz näme aýtmak isleýäňiz? Çernyşow oňa jogap bermäge ýetişmäkä, ygtyýar alandan soň, Aşyr gelip girdi. Ol olar bilen salamlaşandan soň, ikisiniňem çynlakaý sypatlaryny, gaýgyly keşplerine geňirgendi. Iwan Timofeýewiç onuň dostunyň ýaryşda ýaralanyny, belki ölüm öňündedigini eserdeňlik bilen mälim etdi. Şo habar Aşyryň ýüregini awutsa-da, ol mertlik bilen mälim etdi. Oňa geregem şody. Şo söz Aşyryň ýüreginden joşup çyksa-da, şeýle ölüm Artyga hakykatdan laýyk diýip bilse-de, ol özüni birhili ynjalykdan aýrylýan ýaly duýdy. Artyk bilen oglanlykdaky oýnanlary, soňky wagtlarda oň bilen bile eden hereketleri birin-birin gözüniň öňüne geldi. Onuň şo içki duýgusyny daşky keşbinden aňlan Iwan Timofeýewiç oňa dikarinläp aýtdy. Aşyr, ýüregiňde ýok zady diliňe alma. Gully han bilen gutaryşanymyzy bilenden soň, Artyk indi hökman biziň ýanymyza geler diýýän seň özüň dälmidiň? Artygyň bize baka göni gelýänini, birdenkä oňa tötänden ok degenden ha ýoldaş Tyçenko gürrüň berip otyr. Ol biraz dymyp, öz ýanynda oýlandan soň, ýene Aşyra ýüzlendi. Aşyr, seň öňüňde jogapkärli wezipe durýar. Häzir Eziz han höküm sürýän wagtynda oba içine çykmak, onda-da seň çykmagyň näçe howatyrlam bolsa, seniň derrew Artyga bakan atlanmagyň gerek. Aşyr zöwwe ýerinde galanda, Iwan Timofeýewiç eliniň yşaraty bilen ony ýene öňki ýerine oturtdy. Eger onuň özi razy bolsa, Aňrujy mümkinlik tapylsa, ony şähere getirmeli. Ýogsam agyr ýara bilen onuň obada heläk bolmagy mümkin. Juda bolmasa, oň ýagdaýyny, indiki niýetini bilip gaýdarsyň. Aşyr biraz salym oýlanandan soň, ýörite taýynlanan dermanly, bintli bukjany alyp, ştab dogtorynyň olary ulanmak hakyndaky tabşyryklaryna gulak assa-da çykyp gitdi. O gün ýaşyp iňrik garalanda atlanmaga aýgyt edip, wagty biderek geçirmezlik üçin Mawulara bardy. Mawyň özi öýde ýokdy. Maýsa ony uly şatlyk bile garşy aldy. Aşyr jan, Hudaýa şükür, ýene-de duşuşmak, ýene-de birek-biregi görmek bar ekeni. Aşyr Maýsa degip güldi. Ýeri, Maýsa, bi nä boluş? Haýsy bolanda, nire bolanda, ikimiz näme ýitirýäs? Ýok, Aşyr, Watan ýaly zat ýok. Sen niräni öz watanyň hasap edýäň? Aşyryň sowaly Maýsany oýlandyrdy. Maýsa öz önüp-ösen ýeri, Mehinli galasyny bütinleý unudypdy. Dagyň etegindäki gür bagly kiçijik oba oň gözüniň öňünden düýş ýaly bolup geçýärdi. Şygyrdap akýan dury suwly ýapjagazyň boýnunda gulpagyny tasadyp oýnaýanyny, inçemik ellerini pajylladyp suwa düşýänini çala ýadyna getirýärdi. Ol Halnazary hem onuň maşgalalaryny ýigrenç bilen ýatlasa-da, onuň beýnisiniň bekän ýeri şu oba, ondaky özüne ham-çam mähriban ýüzler hem oň bütin töweregi ýatsa-tursa gözüniň öňünden gitmeýärdi. Şonuň üçin, Meň Watanym. Halnazaryň obasy diýesi geldi. Emma onda-da oňly gün görmäni ýadyna gelenden soň birdenkä Aşyryň ýüzüne çiňerildi, sowal berdi, Ýogsam Aşyr, meň watanym nire? Aşyryň ýene ýylgyrasy geldi. Emma Maýsanyň soragly garaýşy oňa çynlakaý jogap gaýtarmaga mejbur etdi, Maýsa, seň watanyň örän kän. Mehinli galasy, Halnazaryň obasy, Çärjew, Tejen şäheri. Bular elbetde seň hem meň düşünjäme görä dar manysy bilen. Iwan Timofeýewiçiň aýdyşyna görä bolsa, giň manysy bilen alaňda, sowet topragynyň her bir künji seňem watanyň, meňem watanym. Dogry dälmi? Hawa. Mawam-a şeýle diýýä. A sen näme diýýärsiň? Men şundan gyzyl wagona münüp ugramda, ylaýta-da Çärjewde gümmürdi başlanda, meň günümiň indi ýaşdygydyr hasap edipdim. Emma indi takyrdy bilenem öwrenişdim, şakyrdy bilenem. Dogrusy men indi her ýerde bolamda-da özümi myhman hasap edemok. Aşyr sapançasyny jübüsinde gizläp, ýönekeý daýhan sypatyna girip, maýsaladan ugranda iňrik garalypdy. Artygy kejebe bilen alyp gelenlerinde, Aýna aljyrapdy. Emma oň deminiň gelip gidýänini, gözlerindäki umyt uçgunlarynyň sönmänini, akylyny-huşuny ýitirmänini, hatda kem-käs sözleşmäge-de ýaraýanyny görende, özüni tutup, Artygy gujaklap düşüripdi. Oba tebipleri dürli zatlardan taýynlanan melhemi ýapyp, Artygyň ýarasyny täzeden daňmakçy boldular. Içegä zyýan etmän, böwrüni böwsüp geçen okuň ýeri düýäň ýagyry ýaly elhenç görünse-de, ýaranyň awusy ýüregine ursa-da, ejesini Aýnany, Şekeri rahatdan aýyrmazlyk üçin Artyk sesini çykarmaýardy. Howply bir zat ýok. Anha, sanly günde gutular diýip olara teselli berýärdi. O diňe irkilen wagty iňleýärdi. Artygy ýarasyndan beter işiniň şowsuzlygy horlaýardy. Ol öz ýalňyşyny düzederin, arzuwyma ýeterin hasap edipdi. Ol Tyşenkony, Tyşenka-da ony görüpdi. Bir-biriniň seslerini hem eşidipdiler. Aralarynda taýak salym meýdan galypdy. Ýene ýekeje minutdan olar gujaklaşýardylar. Emgek göz bilen gaş arasynda diýleninde. Durmuş gör nähili çylşyrymly. Artygyň göwnüne gelşine görä, güýe degen meşige toşap guýan ýaly. Artyk oň agzyny bogdum hasap etse, bujagy açylýar. Bujagyny bagladym hasap etse, dumul duşundan dez berýär. O ýama-da tutanok, tutan ýeri piträp barýar. Eýsem-de bolsa, Artyk öz ýazgydyndan zeýrenmedi. Bütin bolup geçen işlerde ol özüni günäkär sandy. Ok entegem sowuk geçdi. Hakyna garanda meniň edil ýüregimden degmelidi. Haýsam bolsa, bir ses ony öňki pikirinden dänderdi, Ýok, beýle bolanda, meň ynsabym meni gabyrda-da rahat goýmazdy. Ol öz ýanyndan geljegini anyklady. Men basym gutularyn. Hökman öz maksadyma ýeterin. Artyk uzak gijäni, ýaranyň awusy, şolar ýaly agyr oýlaň azaby bile geçirdi. Ol özüniň ýalňyş ädimlerini, indiki pikirlerini Aýna bilenem paýlaşdy. Ol daň atar uçurda uka gitdi. At aýagynyň dükürdisi, Melewşiň oňa bakan çasly kişňeýän sesi ony oýardy. Daşaryk çykan Aýna dolanyp gelip, Aşyryň gelenini buşlady. Artyk ýarasynyň azarynam unudyp, başyny galdyrdy, tirsegine galmaga synandy. Hany? diýip sorady. Hany, o nirede? Gapydan giren Aşyr sesini çykarman, Artygyň düşeginiň ýanynda çöküp, oň elini gysymlady. Iki dost bir-biriniň ýüzüne çiňerildi. Ikisem gabygyny aşak düşürdi. Artygyň gany gaçyp, ölüm reňki bolan keşbi Aşyra täsir etdi. Aşyryň sowet esgeriniň günübirin oň halyny soramaga gelmegi Artygy aljyraňňyla saldy. Dostlar bir-biriniň halyndan habar alyşdylar. Aşyr çaý başynda bolup geçen wakalary, Iwan Timofeýewiçiň kabinetindäki eşiden gürrüňlerini, Maryda tussag galdyrylan Gulluhanyň işiniň tribunala berleniniň, Alýoşa Tyçenkonyň Artygyň ölüminden howp edip azap çekýänini, Iwan Timofeýewiçiň Gulluhana wagtynda çäre görmän ýalňyş iş edenini boýun alýanyny, indi bolsa Artygyň tizräk sagalyp, sowet goşunyna goşulmak bilen, aklara garşy söweş etjegine gyssanýanyny habar berdi. Artyk köp wagtdan bäri ýüreginde dykyn alyp galan syrlaryň baryny Aşyryň öňüne dökdi. Aşyr, ýönekeý ýalňyşdym diýmek elbetde az. Öňi bilen öz ýalňyşyň nämedigini kemsiz düşünmek gerek. Oňa düýpleýin düşünmeseň, ony düzedip bilmersiň. Men gozgalaňa diňe Artygyň bähbidi üçin goşulmadym. Men rewolýusiýa günlerinde ýaragy diňe öz peýdam üçin götermedim. Meň oturan ýerim pes bolsa-da, göwnüm Köpetdagdan ýokardady. Men patyşanyň hem onuň emeldarlarynyň zulumyndan dynmagy. Baýlaň agalygyny düýp-teýkary bilen ýok etmegi, ýagny türkmen halkynyň azatlyk gazanmagyny göz öňünde tutupdym. Maňa Iwan Timofeýewiçiň kimdigini tanytmaga, elbetde, hajat ýok. Men ony öz doganym, azatlyk gazanmakda mugallymym diýip düşünýän. Onuň şeýledigine, azatlyk üçin, halk üçin göreşýänine hiç wagtda şekimem ýok. Emma onuň daşyna üýşenler Gully han ýalylar, patyşa çinownikleri bolany üçin, Meniň o guramadan gözüm suw içmedi. Sowetde Çernyşowyň sözi geçmän, köpülenç çinownikleriňki geçdi. Daýhanlaň ýarasyna em etmek ýerine Gully han ýalylar ony gaýta talady. Indi Ezize gelsek. Aşyr öz kinesini saklap bilmän oň sözüni kesdi-de gyjyt berdi. Men Russiýadan gaýdyp gelemde saňa aýtmadymmy näme? Artyk biraz gymyldajak bolanda, ýarasynyň azary ýüregini urdy. Eýsem-de bolsa ol sözlemän durup bilmedi. Aşyr han, meň pikirimi pozma. Şo wagtda belki senem menden gowy düşünen dälsiň. Näme üçin düşünmäýin? Men rus işçilerine az gulak asdymmy näme? Ýagşy. Goý sen dogma rewolýusioner ekeniň. Sözümiň soňuna gulak as. Men Halnazary güýçden saldym. Babahan arçyndan dyndym. Halklar öz erkine eýe bolup barýan ýaly göründi. Emma meň şo düşünjelerimiň bary salgyma çapmak eken. Iwan Timofeýewiçiň maňa nygtap aýdan atalyk sözi müň keren dogry ekeni. Aradan kän salym geçmäkä, oba baýlarynyň ýerinem, patyşa çinownikleriniň ornunam Eziziň özi eýeledi. Oň bütin hereketi halkyň azatlygyny gazanmak üçin bolman, halkyň üstüne atlaýyn münmek üçin eken. Ol öz hanlygyny gazanmak üçin Hiç bir wyžyralykdan gaýdanok. Hatda iňlis gatarynyň toýnugyny ýalamaga-da namys edenok. Artyk biraz dem alandan soň ýene dowam etdi. Meň ýalňyşym nämeden ybarat? Belli zat. Ýok, entek belli däl. Gulak as. Meň görejim Melewşiň ýatagyndan aňyrsyny görmeýär eken. Meň birinji ýalňyşym, soňky deminde galan Gully hanyň terpenmeginden howatyr edip, biziň bähbidimizi göz öňünde tutýan ynamdar güýçden, Sowetden, Iwandan gaýra çekilmek bolsa ikinji ýalňyşym. Eziziň albaýyna aldanyp, oň bilen bile Sowete garşy göreşmegim boldy. Dogrusy men biti gahar edip, ýorganymy oda berdim. Nähili pajygaly hal. Men öz maňlaýyma masgaralyk möhürini basanym bilýän. Azatlygy diňe Sowetiň üsti bile gazanyp boljagyna men örän gijem bolsa indi düşünýän. Iwan Timofeýewiç hiçden giç ýagşy diýýär, o saňa sabyrsyzlyk bile garaşýar. Iwan maňa garaşýandyr. Emma men diňe bir oň ýanynda günäkär däl. Men oň ýanyndan gidemde, sen öz akmaklygyň bilen Sowet häkimiýetiniň duşmanyna aýlanarsyň diýipdi. Men o wagt oň sözüne ynanmandym. Edil şoň aýdyşy ýalam boldy. Eziziň üstüne çozulanda men öz ýaragymy taşlamadym. Juda bolmasa, sap ynsap bilen ölüp galmak ýerine, men saňa hem Alýoşa garşy, sowet soldatlaryna garşy ýarag göterdim. Ine, bi-de meň esas günämiň biri. Sen Gully han suda berildi diýýärsiň. O suda berilmände-de, öňküligine bolanda-da meň üçin indi ähmiýeti ýok. Men Iwanyň çakylygyna onsuzam bararyn. Sebäbi o meň ynsabymyň çakylygy. Entek halk öňünde bolan hyýanatymy men öz elim bile ýuwmagym gerek. Men Eziziň han bolmagyna kömek etdimmi? Ony güýçden salmak, halky onuň azabyndan dyndarmakda meň borjum. Aşyr, dur entek, meň sözümi kesme. Siz eger agalaň eýlänem bolsaňyz, Eziziň soňuna çykdygyňyz däldi. Emma men ony güýçden salyp bilerin. Men oň ýanyndan bir özüm däl, özüm ýaly ýalňyşanlaň hemmesini bile alyp giderin. Men öz edenimi öz egnim bile çekerin. Iwana şeýle diýip aýt. Artyk, sen häzir özüňi bileňok, sen häzir ýaraly. Görnüşine görä öränem agyr. Bu ýerde seň ýaraň azyp, heläk bolmagyň mümkin ahyry. Şoň üçinem Iwan Timofeýewiç seň aladaňy edýär. Oň ýara ökde dogtorlaram bar, seni tiz gutararlar. Iwanyň harby plany bolsa örän giň. Belki, seni gumuň içi bilen Artyk oň sözüni gutarmaga maý bermedi, Ýok. Meň geljege ynanjym güýçli. Şoň üçinem men bir ýaradan ölmen. Iwana bakan men, Melewşi özüm eýerläp biler ýaly bolamda atlanaryn. Ýalňyşlaryň agyr azaby hem ýaranyň awusy ysgyndan salan Artyk ýassyga başyny goýup gözüni ýumdy. Aşyr oňa artykmaç azar beresi gelmedi. Emma Çernyşowyň tabşyrygyny ýerine ýetirip bilmänine gynandy. Eýsem-de bolsa ýüreginiň çuňňur duýgusy Artyk bilen razylaşmaga höküm etdi. Onuň günäsini ol özüniň hasap etdi. Halk öňünde onuň ýerine özüniň jogap beresi hem ony agyr azaba goýýan ýalňyşlaryny düzedesi geldi. Artyk öz aýgydyna örän berk hem boýun alan işine wepaly bir ýigit. Goý ol öz ýüreginiň tabşyrygyna emel etsin. Aşyr, Artygyň elini berk gysmak niýeti bilen, öz elini aldy. Artyk gözlerini açyp öz dostunyň ýanyp duran görejine garady. Şo göreçde çuňňur ýüregiň uzak kinelerden, üst-üstüne sepleşen poslardan saplananyny gördi. Dostlar gadymky dostlarça bir-biriniň elini berk gysdylar. Duşmanlaryň gozgalaňly gürrüňleriniň dostlarça gutaranyny hem Artygyň irkilenini gören Aýna, Aşyry başardygyça hezzetlemek üçin iýmit aladasyna girişdi. Nurjahanam Aşyry golaýrak oturdy. Şeker bolsa keşde işi bilen meşgul boldy. Aýna bakan gözüniň gyýtagyny aýlan Aşyryň gözüne bolmasa, oň keşbinde, göwresinde bir üýtgeşlik bar ýaly syzyldy. Aýnaň ýüzi suwlanan ýaly, birhili guratlanan ýaly. Oturanda-turanda duýdurmazlyga çalyşsa-da, birhili agralan ýaly. Aşyr öz göwnüne gelenini açyk beýan etmän, toslama sorag üsti bilen bilmäge çalyşdy. Nurjahan eje, sen toýa taýynlanýaňmy? Şo sowal Nurjahana biraz geň eşidildi. Ol öz ýanyndan, Aýnanyň göwreliligini öz hatarymyzdaky aýallar bilenok. Aşyr ony nirden bildikä? Şähere düşenden soň şeýle synçy bolaýdymka? Hä, oňa belki Artyk aýdandyr diýip oýlandy. Aýnaň halyndan habarsyz törde oturan Şeker Aşyryň sowalyna aýratyn hem geňirgendi. O nämäň toýuka? Biz näme toýa garaşýasmy? Emma Aşyr anygyna ýetenden hasap eden Nurjahan gaçalyk etmän, ýüregindäkini mälim etdi. Toý ýaly zat barmy? Oňa hökman taýynlanarys. Ýöne Gül hanym, o şindi ýarylmadyk garpyz, näme boljagyny kim bilýä. Aýnadan meň başga tamam ýokdur. Bizem ogul tama edýäs, belki şeýle bolaýady. Aýna bir hili uýaljak ýaly edip, öý işiniň aladasy bile ýerinden turdy. Emma turanda-oturanda onuň göwresinde bir zat bary mälim bolmady. Şeker oňa aýratyn haýran galyjylykly seretdi. Be, hakykatdan hem göwrelimikä? Ony maňa gelnejemem aýdanok, ejemem duýduranok. Belki ogul jigim bolaýady diýip arzuw etdi. Aýna daşaryk çykandan soň Aşyr wäşilige salyp arkaýyn gürledi. Aýnadan asgyn düşse, men-ä Artyk bilen dostlugymy uzak dowam etdirinem öýdemok. Ýaraň awusynamy, ýa Aşyryň şowhunly sesinemi oýanan Artygyň gulagyna oň soňky sözi ildi. Ol Aşyra bakan gözüniň gyýtagyny aýlap, adajyk, emma ynjyly ses bile pyşyrdady. Aşyr han, adama dostam, garyndaşam. Onuň aşygy alça oturan wagtynda tapylýandyr. Humaryň ters geldimi? Seň dostuňam bolmaz, hossaryňam. Täze küýzäň suwy sowuk bolar. Dosty täzelemäň aýby näme? Artygyň sözüni Aşyram geňirgendi. Artyk, sen bir zada düşünip aýdýarmyň ýa başyňa ýaňraýarmyň? Aşyr, men saňa aýtdym ahyry. Adamyň döwi sürende, oň aýdan zadynyň hemmesi mamladyr. Işi sähel çatryga düşende, dür sözi gyzan bazarda bir pula geçmez. Sen onda ýalňyşýansyň. Elbetde, aýyplamaga-da hakyň bar. Aýnadan asgyn düşseň, hökman aýyplaryn. Bikara Aýna nirden gelip girdi? Artygyň başga zat barada gürrüň edýänini Nurjahanam aňlady. Ol gürrüňi göneltmek isledi. Hanym, biz toý hakynda gürrüň edýäs. Toý hakynda? Aşyr güldi. Eger ogul bolsa, menden köne dostuň. Bardy-geldi gyz bolaýsa. Göwnüm bölmänem duraryn öýdemok. Sen salgyma çapýarsyň. Seň göwnüňe gelmesin. Men ýaňy dogan aýy bulutly günde görýän adamlaň hilindendirin. Seň görýän zadyň ýokdur-da, ejem diline buýrup bilen däldir. Nurjahan özüni aklamaga çalyşman, gürrüňi başga ýana sowmak isläp, Aşyra ýüzlendi. Ýogsamam, Aşyr, hany siz haçan toý etjek? Köpden bäri garaşýan sözi bolsa-da, häzir ony oslamany üçin Aşyryň endamyna bir hili çümşüldi ýöredi. Gürrüňdeşi başga bolsa-da kalbyny özüne bakan çeken Şeker häzir oň bütin durmuşyna eýelik etdi. Ol ýüzüni aşak salyp, öz gozgalaňyny zordan gizledi-de pessaý ses bile jogap gaýtardy. Nurjahan eje, biziň toýumyz şindi çykarylmadyk bije ýaly garaňky bir zat. Maňlaýymdan näme çykjagy belli däl. O näme üçin? Ilde gyzly gyt däl ahyry. Sagynyp durmaz-da barybirler. Gyzlygyň üstüne barybermegem hatarly. Näme üçin? Birden telpek agan diýip kowsara bildimmi? Sen hanym özüňi dul hasap etmegin. Çagaň ýok. Ýaşyň heniz 25-e ýa ýetipdir, ýa ýetmändir. Telpek agan diýip dilini ýarjak bilen örän gaty gepleşse bolar. Nurjahanyň soňky sözi Aşyry belli beterem gozgalaňa saldy. Ol onuň sözüne Sen näme, şeker halaňokmy diýen manyda düşündi. Şo sekuntda gözüniň gyýtagyny şekere baka aýlady. Ol ýeke dyzynyň üstünde oturyp keşde edýär. Şo keşdeler göýä diýersiň, men saňa razy diýen şikeste hat ýaly çyrmaşyp ýatyr. Oň keşdesine üns berip gabagyny galdyrman işleýşi, ulugyzlyk hetdine ýeten ýaly görünýär. Aşyr öz arzuwyny kinaýa bilen düşündirmek islese-de, aýdan sözi oň öz islegine görä bolup çykmady. Nurjahan eje, men kimi iberip, kime söz aýtdyraýyn? Men öz ýanymdan, Artygy men öýerdim. Olam indi meni öýerer diýip tama edip ýörün. Artyk oňa birden sowal berenini duýman galdy. Artygy seň öýeräýşiň? Eýsem kim öýerdi? Ony Aýnadan sora. Şo wagtda ýerinden gelip oturan Aýna ýylgyrdy. Aşyr ondan ýalynjaňyryp bile sorady, Aýna, sen göniňden gel. Artygy öýeren men dälmi? Aýna ýene ýylgyryp, jogap ýerine başyny atdy. Aşyr onuň şol yşaratyny öz sözüni tassykladygy hasap etdi. Ana, gördüňmi? Artyk Aşyra göni jogap berdi. Aşyr, sen meni öýermedigem bolsaň, men seni öýererin. Entek apala-sapala bir sowulsyn. Aşyr şähere atlanan gijesiniň ertesi Artygyňka gandym geldi. O düşek üstünde ýatan Artygyň hal-ahwalyny biraz sorasa-da, öz azaryny Artygyňkydan güýçlüräk hasap etdi. Artyk ondan habar soramaka, o näme üçin gelenini mälim etdi. Artyk, men-ä saňa habar bermäge geldim. Artyk Gandymyň aňyrdan gelşini, bolşuny geňirgedi. Gandymyň ýüzüne hyrydar seretse-de, onuň habaryndan, özüni alyp barşyndan hiç bir zat düşünip bilmedi. Ýeri Gandym aga, o nähili habar? Ertir harman paýlaşýas. Örän gowy edýäsiň. Ekin bu ýyl ganymat boldumy? Ekinmi, ozal-a ýyl aşan tohumyň ýarsyny gargalar çöpledi. Gögereniniň ýarsyny syçan aldy. Galan dörtden birini taýyn etdik, ertir bar-da, senem öz ýetdik hakyňy alyp gaýt. Gandymyň teklibi Artygy öňküdenem beterräk geňirgendirdi. O nähili hak? Men seň harmanyňa şärik däl ahyry. Näme tapawudy bar? Sen şärik bolmasaň, seň hojaýynyň Eziz han şärik ahyry. Gandym aga, sözi onda-munda urman, menden näme ynjan bolsaň, açygrak aýdaýsaň bolmaýarmy? Gandym Artygy has gatyrak duzlady. Artyk, meni özüň tanaýarsyň, mende galdyr-basdyr diýen zat bolmaz. Meň zähmedim Mämmetweli hoja ýaly gedaýa ýal bolandan. Özüňjik baryp alaýsaňam, hem atyň iým bor, hemem eneň kenrigine ýokna bolar. Gandymyň soňky sözüni Artyk başga bir adamdan eşiden bolsa, ýaraly bolmagyna garaman oň bilen şo sekuntda belesini ederdi. Ol türkmeniň, ylaýta-da Artyk ýaly gany gyzgynyň ýüregini bulaýan sözdi. Emma şo söz Gandymdan çykandan soň Artyk ony gaty görmedi. Şol söz ony oýlanmaga mejbur etdi. Ol uzak oýdan soň şeýle söz aýtmaga Gandymyň hakam bar diýip düşündi. Ol biraz gozgalaňa düşeni üçin, Gandymyň ilki aýdan sözüni gaýtalap sorady. Gandym aga, harmany haçan paýlaşýas diýdiň? Ertir gün guşluk galanda. Eger sen özüň baryp bilmeseň, çal-çalaňy atyň syrtyna daňdajyk adamyňy iberäý. Bolýa, ýöne weli, Mämmetguly hoja-da habar bereweri. Aşyr oňa nesihat berenden soň, ölä dönüpdi weli, Eziziň hemaýaty bile o ýene şire dönüpdir. Sen arkaýyn bolaý. Sen oňa habar bermän, harmany gije paýlasaňam, ol oň üstünde häzir bolar. Eziz hanyň hüşüjisine-de däne gerekdir weli, sen ondan maňa bir el golaýrak. Elbetde, Eziz bilen sen özüň hasabyny tapyşarsyň-da. Bolýa. Ertir gün guşluk galanda, meň adamym seň harmanyň başynda häzir bolar. Örän gowy. Hem sen barmagyňy ýalarsyň, hem men arkaýyn bolaryn. Bolmasa hojamyň haýbatyndan arkaýyn ukybam alyp bilemok. Artyk Melewşi idetdirmek üçin öz ýigitlerinden birini ýanynda saklaýardy. Ertirden soň ony Gandymyň harmanyna baka atardy. Hojama nähili daramak barada tabşyryk berdi. Gandymyň aýdyşy, hakykatdanam dogrudy. Mämmetweli hojam eýýäm harmanyň başynda häzirdi. Ol asyl harmanyň gonamalçylygynam öz eline alyp barýardy. Jigit harmana ýetmän atyny daňdy. Ondan soň köpçülige ol salam berdi. Mämmetweli hojam gullugyny berk ýerine ýetirýäni, her harmanyň başynda häzir bolýany üçin jigitden berekella alaryny tama edipdi. Jigit edil hojamyň alkymynda baryp daýandy. Ýer-ow, hojam, senem bu harmana şärikmi? diýip sorady. Häý, ýok, meň harmanda hiläm ýok. Onda bu ýerde näme işleýärsiň? Men, hanym, siziň gullugyňyzy edýän. Biziň gullugymyzy? Hawa, men Eziz hanyň atlylary üçin hüşür-zekat ýygnaýan. Jigit hojamyň ýakasyna ýapyşdy. Ýüzüne çiňerildi. Sen alaja göz şeýtandan patyşa wagtynda dynmadyk. Sen ýene-de halkyň zähmetine el gatýarsyň. Göwnüme bolmasa sen ajalyňa howlugýamkaň öýdýän. Nädersiň şu duran ýeriňde janyňy alaýsam. Me-me-me-men sem bol! Jigit oň gözüni biraz gögertdi. Oň alaja gözleri, bogazyna basylan syçanyňky ýaly hanasyndan çykaýyna geldi. Hojamyň halyna dözmedik daýhanyň biri gelip oň elini almaga meýil edende, Çekil! diýip gygyrdy. Ondan soň ony ýokarrak galdyryp, boş çuwal zyňan ýaly üýşüp ýatan jaryň üstüne pyzyp goýberdi. Hojamyň saryja telpegi ýellegen peşmek ýaly togalandy. Ýektaý başyna büreldi. Gysgajyk ak balagy dyzyndan geçdi. Oň çöp ýaly injigi ölüňki ýaly hereketsiz galdy. Gorkusyna jany bokurdagyna gelen Hojam jaryň üstünde maslyk ýaly bulaşyp ýatdy. Jigit oňa iň soňky sözüni aýtdy. Baýlardan isle öşür al, isle zekat al. Emma şundan soň zähmetkeş daýhanyň harmanynyň başynda görünäýseň, Janyňy jähennemde görersiň. Gandym birdenkä ha-ha-haýlap güldi. Birdenem saklandy. Ha-haw, inim! Eden işiň gödekdir. Hojam birdenkä baryp, Eziz hana aýdaýsa nätjek? Janyna haýpy gelmese Eziz däl, oň atasy çapyk aýtsyn. Gandym ýaňadanan ýene güldi. Gülki arasynda hojama habar gatdy. Hany hojam, çuwalyň agzyny aç-haw! Jigit atlanyp tä gözden ýitýänçä, hojamdan ne ses çykdy, ne-de gymyldy. On birinji baş. Eýran araçägine golaý bolan Kakanyň kiçijik şäheri, stansiýasy hem obalary gür baga bürenip otyrdy. Onuň guşluk hem günbatar taýlary baýyrlyk bolup, onda gymyldaýan kiçijik bir gara-da ullakan bolup görünýärdi. Baýyrlar bilen Garmansagada bakan gidýän düzlük sepgidinde, egrem-bugram gazylan ýörite garymlarda iňlis goşuny ýerleşýärdi. Şol düzlükde Garmansagat tarapyndan sowet goşuny taýdan gyrmyllaýan alaka-da bolsa saýgarylýardy. Kakanyň gündogar-demirgazygyndan Könegalada, Doňuzçeşmede, Nyýazbegiň atly polky ýerleşip ondan aňryk Garagumuň geriş-geriş çägeleri bir-birini sepleşýärdi. Kaka aklara goranmak üçin iň oňaýly bir ýer bolup, Gyzyl goşun hüjümi üçin örän hatarlydy. Kakanyň şo ýagdaýyny ölçeren, göni hüjümiň howatyrlydygyny aňlan Gyzyl goşun komandowaniýesi ştabyň işlän planyna görä, 26-njy awgustda hüjüme geçdi. Goşunyň esasy güýji ilkagşamdan çölden hereket edip, Garahan galaň golaýyndan Garaguma girdi-de, daň saz berip uçurdy. Kakanyň demirgazyk-gündogaryndaky Doňuzçeşmäniň, Köne galanyň üsti bilen hüjüme başlady. Nyýazbegiň atly polky dowla düşüp, günbatara tarap ýüzlenip, Gowşuda baka gaçdy. Sowet goşunynyň esasy güýji gün gyzanda Kaka girdi. Şo zamanda Garmansagat tarapdanam daş atýan toplar snarýad ýagdyrdy. Aklaryň bir bronewigini ýandyrdy. Aşyr dagyň atly otrýady Kaka bilen Gowuşdy arasyndan demir ýoly pozdy. Telegraf simlerini gyryşdyrdy. Aklaryň bütin goşuny ştab bilen bile halka arasynda galdy. Kakanyň birnäçe obasyny eýelän, şäheriň çetinden giren pyýada goşun aklaň eşelonlaryna baka ot açdy. Töweregini aldyran aklar komanduşysy Oraz serdar Aşgabat bilenem arasynyň üzülenini bilenden soň, eşelonlaryň aralaryna çenli eşidilýän jysyrlydan gulagy kamata gelenden soň, ýeňijileriň öňünde boýun egmek, ak baýdak galdyryp, teslim bolmak küýüne düşdi. Ol iňlisler bilen maslahatlaşyp, ak baýdak galdyrmaga höküm etdi. Şo barada Çernyşowyň ştabyna habar ýetmäkä, Gyzyl Goşun komandirleri üstünlik gazandy hasap edip, uruş hereketini sakladylar-da, Aklaryň nähili telsim bolmagy barada olarla gürrüňe başladylar. Emma Zakaspide öz planlarynyň howp astynda galanyny gören iňlis komandowaniýasy iň soňky çäräni gördi. Iňlis hilesine ýol açdy. Olar öz bölümlerini gerekli ýerlerine geçirýänçäler, kemsiz taýynlyk görýänçäler, gürrüňi dürli bahana bilen uzaltdylar. Birdenkä bolsa hüjüm edip gelen Gyzyl goşuna ikitaraplaýyn ot açdylar. Netijede, ýeňşi kemsiz gazanan Gyzyl goşun otrýadlarynyň özleri howp astynda galyp, yza çekilmäge mejbur boldular. Öz atly otrýady bilen Kakaň günbataryna geçip, demir ýoly pozan Tyçenko birdenkä agyr ýagdaý astynda galdy. Ol san jähtinden has artyk, ýaraglary bijaý üpjün iňlis-hind atly otrýady bilen uzak wagt aýgytly söweşdi. Tyçenko ýarpy güýjüni ýitirip, öz aýagyndan ýaraly bolup, gün ortadan agandan soň, Doňuz çeşmäniň üsti bilen özüni Garaguma atmaga mejbur boldy. Pyýada goşunam şo gyzgyn guma siňipdi. Gün tegelegi bütin göwresi bilen labyrdap ýanýardy. Ýelsiz howada gyzgyn çägäň üstünde ýalyn çabraýardy. Beýinleri lasyrdadýan gün gyzgynyndan beter, gumuň petiş howry ýüregi urýardy. Takar çägäniň ýüzünde ýandyryjy uçganaklar oýnaýardy. Suw talap edýän göwreler ysgyndan düşüpdi, agyzlardaky tüýkülikler gurapdy. Garagumda suw nirede? Baklaşkasyny kakada galdyran Mawy şo gyzgyn howurda aljyrady. Ol ömrüniň köpüsini şol Garagumda geçirenem bolsa, suwsuzlyga biraz adatlananam bolsa, häzirki petiş howanyň howruna çydamady. Mawy iň soňunda entedi, tüpeňini gujaklap, çöp düýbüne eňdi. Gyzgyn gumuň gyzgyn howry ony tamdyra salnan ýaly bişirip başlady. Onuň göwresiniň, gollarynyň ysgyny gaçdy. Dili pakgaryp, agzyna sygmajak boldy. Dodaklary ýelim çalnan ýaly bir-birine ýelmeşdi. Onuň beýnisi oňly işlemedi. Mäzleşen gözlerine oglanlyk çaglary, Halnazaryň hatary, iň soňunda bolsa Maýsa ümezläp göründi. Maýsa täze küýzäniň sowuk suwundan ullakan jamy dolduryp, Mawyň öňünde goýdy. Al, iç diýdi. Mawyň suwly jam hasap edip eňegini basany gyzgyn çäge boldy. Gor ýaly çäge oň kepän dodaklaryny ýandyrdy. Pakgaran dili bilen dodaklaryny ýalan Mawy ynjyly garanda, Maýsa gözi düşmedi. Mawy soňky güýjüne daýanyp ýerinden galdy. Urpak çägeler onuň gözüniň öňünde aýlanyp başlady. Uzakdan salgymlap suw göründi. Mawy şo suwa bakan ylgajak bolanda entedi, ýykyldy, agzy gum garbady. Mawy özüni gujaklap galdyran Alýoşanam tanamady. Emma oň agzyna tutup beren baklaşkasyna, ukudan oýanan çagaň emmä ýapyşy ýaly iki eli bilen ýapyşdy. Mawyň ölüp-öçüp barmagyna garaman, Alýoşa onuň özüni suwa urdurmagyndan gorkup az-azdan içerdi. Mawy özüne gelende, atyşyk ýokdy. Iňlis hem aklar goşuny guma aýak basyp bilmän yzlaryna baka çekilipdiler. Agalaň alaňyna gelýän galla ýükli kerweniň yzy üzülmeýärdi. Galla üçin salnan anbarlardan başga howdan ýaly gazylan çuňňur ullakan urular-da dogulýardy. Gallanyň ähmiýetine Eziz düşünýärdi. Belkem oňa düşündiren bardy. Ol öz ýakyn adamlarynyň ýanynda begenjini gizlemän gürrüň etdi. Entek şatlama aýaz ýeri doňduryp, garry gyş aýagyna bakan syryksyny bakaly. Gallanyň gadyry şondan soň bilner. Munuň her batmanyna bir tüpeň, her çuwalyna-da bir top bol diýseň bolar. Galla därden güýçlüräkdir. Daýhan hojalygy aýak astyna düşen wagtynda, ylaýta-da açlyk ýyldan soň goşuny galla bilen üpjün etmek ýönekeý bir iş däldi. Aklaryň irmi-giçmi azyk üçin özüne ýüz tutjagyny Eziz kemsiz bilýärdi. Şonuň üçinem Mämmetweli ýaly hüjür zekatçylar gijäni gündize goşup haýdaýardylar. Eziz donuny egnine ýasgynjak alyp, gallasy gömülmedik mähnet ura syn edýärdi. Asman taýdan onuň gulagyna üýtgeşik bir ses eşidildi. Ol elini kölegeledip garanda, günbatar tarapdan guş ýaly bir zadyň gaýyp gelýänini gördi. Eziz onuň nämedigini, öz petekesinde kimi alyp gelýänini derrew aňlady. Şo barada oňa ozal habar berlipdi. Onýança bolsa kiçijik samolýot alaňyň üstünde bir aýlanyp günbatardaky düze baka eňip gitdi. Şo düze bakan at goýan atlylaryň alyp gelen iki adamsynyň biri Eziziň henize çenli gören adamsy däldi. Onuň eşigi-de, seňrikmen gyzgylt sypady-da rusa meňzemeýärdi. Şol adam Aşyryň gözüne ilen bolsa, ony derrew tanardy. Ol Oraz serdaryň Tejen stansiýasynda garşylan adamsy Tig Jonsdy. Eziz bilen mylakatly görüşen, ony götergilenýän birnäçe goşamaý söz aýdan Tig Jons agalaň alaňyna göz gezdirdi. Onuň synçy gözi Eziziň özünde-de, özlerine göwünleri ýetýän jigitlerine-de äginmän, altyn üýşmegi ýaly lowurdaýan galla deglendi. Uruş wagtynda azyk ähmiýetini Ezizden has gowrak düşünýän Tig Jons, uzak Hindistandan süýräp gelýän ýaragynda-da, elgarama aklaryň düýbi çüýrük syýasatynda-da, dürli-dümen ýygyndy goşunyndan-da. şol tükeniksiz gallany güýçlüräk hasap etdi. Ol öz syryny içinde saklaýan tutanýerli, hilegär syýasatçy bolsa-da, häzirki guwanjyny içine sygdyryp bilmän gallany kör syçan ýaly üýşürýän Ezize sag bol aýtdy. Şo gallanyň Ezize däl-de, iňlis syýasatyna, iňlis planyna hyzmat etjegine ol kemsiz ynanýardy. Umuman, Zakaspi oblastyny, Samarkant, Fergana oblastlaryny galla bile üpjün edip gelýän, esasan Tejendi. Häzirem interwentleriň, aklaryň azyk barasynda şondan başga arka daýanjy ýokdy. Tig Jonsuň penjesinden togalanýan dok dänäniň her biri snarýaddan enaýy däldi. Snarýad ölüm beslese, şo däneler dirilik besleýärdi. Emma şo dänäniň nähililik bile emele geleni Tig Jonsam gyzyklandyrmaýardy, Ezizem. Şo däneleri diş-dyrnak emele getiren zähmetkeşleriň özleriniň aç galmagy Ezizem gynamaýardy, Tig Jonsy-da. Öz ömründe birinji uçran. Abdykerim hanyň hem Osipowyň maslahatyna görä galan ömrüni şoň syýasatynda bagly hasap eden Eziz Tig Jonsa aýratyn hezil etdi. Tig Jons bilen Eziz ikiçäk sözleşdi. Olaryň gürrüňine diňe Tig Jonsuň öz ýanynda alyp gelen dilmajy şaýatlyk etdi. Gysga gürrüň netijesinde Eziziň yňdarmalygyny, ýüzlendirilen ugrundan gaýtmajak kör güýçdügini, Oraz serdar ýaly patyşa ofiserlerine bil baglamaýanyny, Jüneýit han bilen bir adamdygyny, nirä ýykgyn etse, şol ugra bakan togalanjakdygyny, hemmeden ozal bolsa öz bähbidini araýanyny, öz hanlygyny asmanyň altyn halkasy hasap edýändigini, hanlygyna päsgel etjek ýerde namany ýoýjagyny, şonsuna päsgel bermeseň, Halk ganyny kim bolsa bile içişjegini Tig Jons derrew aňlady. Öz agenturasynyň Abdykerim hanyň sagat ýaly işleýänine, beren maglumatynyň kemsiz dogrulygyna begendi. Ezizi her taraplaýyn synlap görmek niýeti bilen Tig Jons oňa sowal berdi. Eziz han, sen ýöne goranyp ýatýamyň ýa bolşewikleň üstüne çendan çozýamyň? Ýok, çozýanam. Näme üçin? Ýa komandowaniýanyň tabşyrygy şeýlemi? Ýok. Oraz serdar maňa çendean şähere çoz, käte demir ýoly kes, bolşewiklere bir tehli gondala berip dur diýip höküm edýär. Sen komandowaniýaň beren hökümini ýerine ýetireňokmy? Şo barada ýok. Näme üçin? Şähere çozup bolşewigiň agyr güýjüni öz üstüme alyp gaýdar ýaly men şeýle akmak däl. Men bolşewik güýjüni il içine goýbermän, berk saklanyp durmagymy hem kiçi iş hasap edemok. Men bu gün olaň üstüne çozsam, ertir bolşewikler meň toplan gallamyň üstünde at daňarlar. Meň pikirimçe, komanduşçyň şoňa düşünenok. Eziz han, sen hakly. Men o barada Oraz serdar bilen sözleşerin. Iňlis komandowaniýasyndan görkezme bolmasa, Sen çozma-da goran. Tig Jons şo tabşyrygy Eziziň göwni üçin bermän, iňlis planynyň talabyna görä berdi. Iňlis interwentleri gyssanmaýardylar. Öz giň planlaryny amala aşyrmak üçin olar pursat araýardylar. Emma komanduşçynyň hökümini ýerine ýetirmeýän Ezizden o haýykdy. Belki bir wagtda iňlis planynyň amala aşyrylmagyna-da garşy bolar diýip oýlandy. Eýsem-de bolsa häzirlikçe Eziziň özleri üçin kesgir ýaragdygyny ol unutmady. Wagty gelende oňa, Ezize, Hindistan ýoluny ölçetmegem bolar diýen netijä geldi. Özüni ulumsy saýýan Eziz iňlis diplomatyna ýaranjaňlyk etmegi özüne kemlik saýmady. Men urşa giremde, oýlanman, ölçermän, menşewikleň güýjüni barlaman akmaklarça girdim. Eger siz gelip ýetişmedik bolsaňyz biz aýak astynda galýardyk. Eziz hanyň bagty işlese, bäş-üç atlysy bilen Jüneýit hanyňka gaçyp gutulardy. Bolmasa, ol öz sözleminiň soňuny agzap bilmän, hoşaýlyk bildirmäge durdy. Hudaýa 100 müň şükür, iňlis goşuny wagtynda gelip ýetdi. Biz size halys ýürekden minnetdar. Iňlis komandowaniýasy meni entek tanaýan däldir. Men sizi ynandyrýan, maňa her babatda arka daýap bilersiňiz. Bizi edil wagtynda gollan iňlis komandowaniýasynyň her bir tabşyrygyny ýerine ýetirmegi men öz borjum diýip düşünýän. Siziň saýaňyzda menem öz maksadyma ýetjegime ynanýan. Tig Jons gallany ýagdaý boldugyça köpräk ýygnamagy, her dänesini altyna deňemegi, Iňlislerden görkezme bolmasa hiç kime bir däne bermezligi tabşyrdy. Şonuň bilen bile Ezizi gözden salmajagyny, wagty gelende onuň diňe bir Tejene däl-de ähli tekä han boljakdygyny duýdurdy. Garalary tar tutulan ýaly, inçeden dokalan gadym nagyşly, gadym reňkli mähnet halyny Eziz Tig Jonsuň öňüne ýazdyrdy. Gün astyna lowurdaýan gözel halynyň enaýy nagyşlary brilliant şöhlesi bilen oýnady. Nepis sungatyň aşygy bolan Tig Jons öz guwanjyny gizläp bilmedi. Antik. Tig Jonsuň hoşallygyny aňlan Eziz söýünç bilen mälim etdi. Bu meň aýalymdan siziň hanymyňyza kiçijik bir sowgat. Kyn görmän kabul etmegiňizi, ýük saýman alyp gitmegiňizi haýyş edýän. Eziz şo halyny oňa bermese-de, Tig Jons dürli hile bile ony ele salmagyň küýüne düşerdi. Dürli görnüşde, dürli reňki öwüsýän antik halyny o henize çenli görmändi. Bi ne gözel haly! Muň bahasy näçe diýip sowallar bilen bütin meýliniň şondadygyny duýduryp goýardy. Emma Eziz ony ýörite şoň üçin taýynlap goýanyny aňlany, başga bahana tapman aýalynyň ady bilen hödürläni üçin eşek näzi bilen sypaýyçylyk etdi. Eziz han, menem, meniň hanymym zada mätäç adam däl. Emma siziň hanymyňyzyň göwnüni syndyrmaga meň ynsabym çatmaz. Tig Jons Aşgabat muzeýlerinden ýygnap iberen nepis sungatlarynyň hemmesinden şo halynyň üstün çykjagyny bilse-de, Londondaky kwartirini gelşigini getirjegini aňlasa-da, halyny synlan aýalynyň özüni söýünç bilen gujaklajagyny gözüniň öňüne getirse-de, owunjak bir zat üçin Eziziň elini gysmagy, sag bol aýtmagy özüne, iňlis diplomatyna kiçilik sandy. Diňe diliniň ujundan, Doly ýeňişden soň biziň hanym-da siziň hanymyňyza Londondan gymmatbaha bir ýadygärlik gönderer diýdi. Olar hoşlaşanlarynda bir-biriniň elini bir-birine gollamak bile gysyşdylar. Myhmany ugradandan soň, galla nazar eden Eziz Sende Alla gudraty bar diýip düşündi. Emma galla toplaýan diňe bir Eziz däldi. Onuň käbir nökerleri-de halkyň agzyndakyny dartyp alýardylar. Ömür boýy o ýyldan bu ýyla iýjek nany hyllalla Alty sopynyň bütin töweregi galla urusyndan doldy. Onuň gapysynda günsaýyn goýun soýulýar, hatar kerwen ýöräp ýör. Jyns atlar öýüniň töweregine kişňeşip dur. Gum içindäki çarwalardan onuň öýüne hatar ýükli sazaklar, ter etli goýunlar gelýär. O beg Ugrunyň dawasyny Ezize ýetirmän, köplenç özi çözýär. Alty sopynyň hetden aşany Eziziň ýüregini bulasa-da, häziriň özünde onuň bilen çekeleşmäge, oňa çäre görmäge eli ýetmeýärdi. Annagurban ýumurtgaçy Alty sopy ýaly nebsine şaglatmasa-da, onuňam güzerany üýtgäpdi. Ol öz malyna el ýalama bolsa-da, keseden gelen mugt iýmit üçin bogazy giňäpdi. Garry molla-da şo babatda ýumurtgaçyň taýydy. Eziz Halnazaryň ýerine dördünji wekil saýlatmandy. Ol özüni rastlap bilse, Alty sopydan hem dynjakdy. Ýumurtgaçy bilen Garry molla-da öz güzeranyňyz bilen meşgul boluň diýjekdi. Eziz hatsyz-sowatsyz adam bolany üçin dilmaçlaryň, käbir hata-sowady ökdeleriň baryny öz ýanyna ýygnapdy. Olaň her haýsyna özüne laýyk ýumuş buýurýardy. Kimsini mürzeçilik işinde, kimsini azyk işinde, kimsini aragatnaşyk işinde, kimsini goşun işinde ulanýardy. Olaň baryny tutma gula öwrüpdi. Madar işandan başga hiç biri aýaklaryny gyşgam basyp bilmeýärdiler. Eziz öz işiniň öňe gitmeginde diňe dilmaçlardan däl, iş bilýän ruslardan hem peýdalanýardy. Aklar onuň ýanynda üç sany maslahatçy galdyrypdylar. Onuň biri köne ofiseri, oňa Matweýew diýýärler. Ol özüni Eziziň ýanynda aklaň galdyran wekili hasap etse-de, kem-kemden Eziziň guluna öwrülipdi. Ol aklaryň ştabyna Eziziň edýän işlerini makullap ýazýardy. Eziz bäş ýüzden artyk atly saklamasa-da, müň ýarym atly, 3000 pyýada goşun hasabyny berýärdi. Eziz şoňa görä-de aklardan pul harajat alýardy. Emma Takyr stansiýasyna golaý ýerden otly ýoluny pozmaly, Tejen şäherine çozmaly höküm alanda Tig Jonsuň tabşyrygyna görä kesir jogap gaýtarýardy. Men öz başyma bela satyn alyp biljek däl. Men Tejen şäherine diňe siziň ştabyňyz duşakdan geçenden soň çozaryn. Daýhan gallasynyň agalaň alaňyna sygmaýşy ýaly, aklardan akyp gelýän pulam Eziziň sandygyny ýaraýyna getirýärdi. Emma jigitlerine aýlyk diýip bir köpük pul tölemeýärdi. Olaryň-da jäheksiz agzy ilata bakan açylypdy. Şonça puly harçlara başga-da ýer ýokdy. Ol ýurtda gan dökülmegine, her öýden ýas sesiniň çykmagyna garaman, heleý üstüne gyz aldy. Orta boýly, saryýagyz, çepiksi aýalyna Sona han diýip at berdi. Onuň jigitleriniň hem birnäçesi aýalyny goşalandyrdy. Emma Madar işan kontrolsyz puly heleýden başga ýere harç etdi. Ol öz inisine ýüz müňlerçe pul goýberdi. Şo wagtda serhediň oňly sakçysy bolmany üçin, onuň inisi Maşat bilen arada söwda etdi. Madyr işan oň bir çetini Ezize dadyrsa, agramyny öz sandygyna baka sürdi. Agalaňda ogry ady tutulan ýenjilse, Eziziň gözüne gelmedik adam itden çykaryldy. Bir gün Marydan çöl içi bilen gelen ýolagçylaryň arasynda gümürtik bir adamyny tutup getirdiler. Ol sakgalyny gyrkan, murtuny towlan, 30 ýaş möçberli daýaw bir ýigitdi. Onuň ýanyndan hiç bir dokument çykmasa-da, sözler çata geçdildi. Eziz ony bolşewik jansyz hasap edip, ýençdireýinmi, itden çykardaýynmy diýip oýlandy. Onuň ikisinem az hasap edip, oň maňlaýyna dag basdyrdy. Bar, alan galaň şo bolsun. Seni gören senden görelde alsyn. Seň maňlaýyňdaky atanak tagma, bolşewigiň boljagy şu diýip, bütin ilata jar çeksin. Eziz uly ýollaryň ugruna ýörite garawul goýup, özüni örän sakdyryn hasap edýärdi. Ol Aklar ştabynyň ýanynda özüniň aragatnaşyk bölümini saklaýardy. Şol bölümiň naçalnigi Täşli dilmaçdy. Ol ikarada köp gatnaýardy. Bolşewik jansyzyna gören jezasy hakynda ştaba maglumat ýazyp, Eziz ony Täşli dilmaç bilen iberdi. Syrkaw bahanasy bilen Ezizden arasyny ýolan Durdy agalaňda ýüze çykýan işlere ýigrenjilik bilen garady. Artygyň bir wagtda oňa Sen ikaşdan galan, nalajedeýin diýen gyjytly sözleri oňa indi aýratyn güýç bilen täsir etdi. Ol indi Artygy soramaga çalt-çaltdan gelýärdi. Artygyň Eziz bilen arasyny ýolmak isleýänini bolsa bilýärdi. Şonuň özem oň indiki ýörelgesini aýgyt edýärdi. Ol Artygyň tabşyrygyna görä, Aklar ştabynyň ýagdaýyny bilip gelmek üçin, söwda bahanasy bilen Täşli dilmaja goşulyp, Kaka gitdi. Doňuz çeşme düýn bolşewikleň eline geçen bolsa, bu gün aklaryň, Nyýazbegiň atlylarynyň elindedi. Ondaky galan maslyklar ýaňy ýygnalypdyr. Heniz ganyň reňki solman, oýmur-oýmur garalyp ýatan ýerlerem Durdynyň gözüne ildi. Bir tamyň gapdalyndaky aýal henizem Waý balam diýip uwlap otyrdy. Ol aýal günäni kime ýüklejegini bilmän, öz ýazgydyna gargaýardy. Wah, nalaç edeýin. Garybyň sözi ýerem almady, ýerde-de galmady. Meň bi çeşmede nä görüm bardy. Onbeg obasynda ajymdan ölen bolsam bolmaýarmy? Durdy ilki bilen Kaka bardy. Oň gözüne ilen görnüşler oň ýüregini awutdy. Kaka nähili şowhunly bir ýerdi. Hemaýyn wagtda, her kim özüçe bezenip köçeler boýy sallanyşyp gezilýän ýerlerde, ýarym ýalaňaç gara hindiler öz gatyrlary bilen jyrdynlaşýardylar. Dürli iýmişleri, sowsany, keteni matalary, zeýtun, Gulpyýaran donlary bilen meşhur Kaka häzir harby lagere öwrülipdir. Onuň iýmişli, kölegeli baglary gatyrlara, atlara ýatak bolupdyr. Baglaň goýry kölegelerinde, sekileň üstlerinde dyzy ýalaňaç hindiler ýaralaryny ýaglaýardylar. Agaçlarda erik, alma ýerine olaryň şahalaryndan asylan tüpeňler, gylyçlar, okly hatarlar, geýim-gejimler sallanyşýar. Howlularda bolsa ýöriş kuhnýerleri bugarýar. Urkaçy goýnuň etini iýmeýän, Semiz goýnuň guýrugyny kesip taşlaýan hindileri Durdy haýrangalyjylyk bilen synlady. Olaryň ýurtlary baryp nirede, örän uzakda dämi? Olaň yzlaryn hat-habar ber gelýämikä? Asyl olaň diriliginden, edýän işlerinden olaň hossarlarynyň habarlary ber barmyka? Daşky görnüşine görä olar hemme zatdan üpjün ýaly, sakgallary syrylgy, eşikleri tämiz. Emma olaryň hiç biriniň iňlis ofiserleriniň ýaşaýan jaýlarynyň golaýyna baryp bilmeýänini, diňe şo jaýlaryň garawullygyny çekýänlerini, iňlis adamsynyň güneş tarapyndan geçmäge olaň hiç biriniň haky ýoklugy, iňlis komandirini görende olaň dikilgi gazga dönmelidigini Durdy kemsiz aňlady. Iňlisler olaryň ýanlaryny geçenlerinde, olar görmeýän ýaly, hiç birini adam hasap etmän geçýärler. Durdy agyr düşünje bilen oýlandy. Ine gerek bolsa saňa öwgüli iňlis demokratiýasy. Hind iňlis bilen jaý salyp bermeli. Oň iýjek iýmitini taýynlanmaly. Geýjegini häzirlemeli. Ol öz ganyny saçyp, oň üçin keseki ýurdan alyp bermeli. Iňlisler bolsa olary hiç bir zadyň alyndan däl, aýagasty mahluk hasap etmeli. Hindileň ýazygy näme? Reňkleriniň garalygymy? Eýsem, türkmenlere-de şeýle ýazgyt garaşýarmy? Ýok, o bolmaz. Durdy ýönekeý ötegçi hökmünde ştab töwereklerine aýlandy. Käbir tanşynyň üsti bilen nähili goşunyň nirede durýanyny, çeniniň näçe baryny, ýaragynyň nähilidigini, aklar ştabynyň umumy ýagdaýyny öwrendi. Ondan soň Köne gala baka gitdi. Nyýazbeg köne galanyň içindäki depäň düýbünde gurlan ak çadyryň içinde otyrdy. Onuň darajyk agzyndan girýän Günüň şöhlesi kem-kemden azalyp barýardy. Onuň serpilen gözeneginden, suwlanan ýapynyň üsti bilen mylaýym şemal gelýärdi. Birnäçe ofiser oň ýanyna girmäge çekinip töwerekde köwejekleşýärdiler. Durdy çadyra girip salamlaşandan soň, oňa öz ýanyndaky haty uzatdy. Nyýazbeg Artygyň hatyna göz gezdirip, sesini çykarman, adýutantyny uzatdy. Onuň daşky görnüşine görä keýpi örän pozukdy. Ol hiç kim bilen, hatda bir ýurtdan gelen Durdy bilenem gürrüň etmän, Artygyň halyny soraman, öz aladasy bilen meşgul bolup, böwrüni diňläp otyrdy. Onuň inçemik barmaklary hatyň daşyndaky bukjasyny düýrledi, ýazdy, ýene düýrledi, ýene ýazdy. Iň soňunda bir bölegini jöwen ýaly bölüşdirip taşlady. Şo wagtda bolsa bolşewik samolýoty gelip, Köne galaň depesinde aýlandy. Birki ýerden samolýota bakan atylan tüpeň sesi çykdy. Nyýazbeg diňe şonda, Hiç ýerden tüpeň sesi çykmasyn diýip buýruk berdi. Samolýot Köne galaň üstünden ýene bir gezek aýlandy-da, gündogara bakan ýüzlenip gitdi. Durdy Nyýazbegi örän şowhun gürrüňçi bir adam hasap edýärdi. Emma onuň häzirki bolup oturyşy adatdan daşary tukatdy. Onuň başyndan geçen ahwalatdan Durdynyň habary ýokdy. Ony bu gün ştaba çagyrypdylar. Interwent ofiserler onuň daşyna geçipdiler. Düýnki bolan söweşde Doňuzçeşmäni, Köne galany bolşewiklere bereni, atlylaryň gaçany üçin olar oňa müňkürlik edipdiler. Şol iş üçin onuň hatda harby suda berilmegini talap edipdiler. Nyýazbeg şo mejlisde Oraz serdara igenipdi. Ol öz kellesiniň gyzgynyna interwentlere bolsa, Biz sizi birik çagyryp getiremzok. Ýurt biziňki, duşman biziňki. Islesek urşarys, islesek barlyşarys. Bikarada siziň işiňiz ýok. Meň harby sudum, meň sapançamyň agzy. Kim menden sorag etmek islese gelsin diýip dazarlypdy. Ol öz üstünden düşülenini iňlislerden görmän, Oraz serdardan görüpdi. Menden öz ornuny gabanyp edip ýören işidir diýip düşünipdi. Ol ikisiniň arasynda hakykatdan-da bir-birini gabanmak, aýratynam Nyýazbegde Oraz serdary äsgermezlik häsiýeti bardy. Mejlis gutaryp, harby adamlar dagandan soň Oraz serdar oňa ýüreginden syzdyryp aýdypdy. Soýuznikler komandowaniýesi seni bu wagtky hereketiň düýnki aljyraňňylyga düşmegiň bilen aýyplaman, saňa köneden şyltak ýükleýärler. Häzirki gürrüň şoň üstüni açmak. Saňa çäre görmek üçin bir bahana. Sen geçen gyşda iňlislere garşy gidipsiň. Olardan rus patyşasyny ýüz esse ýagyş görýän diýipsiň. Biz hökman türklere ýykgyn etmelidiris. Äli musulman bolup birikmelidiris diýipsiň. Nyýazbegiň güpbe Hamit beg ýadyna düşdi. Ol näme aýtjagyny bilmän, kibitini dişläp başyny ýaýkady. Reňki agardy. Türk wekili bolup geleniň iňlisleriň jansyzdygyny düşündi. Iňlis wekiline häzirki dazarlany bolsa ony aljyraňňylyga saldy. Oraz serdar sözüni dowam edipdi. Dogrusy, olar seni kän wagtdan bäri derňäp gelýärler. Seni ýeke harby suda däl, öz ellerine almagy talap etdiler. Emma men olara üzül-kesil garşy boldum. Men eger siziň gözüňize gara görünmeýän bolsa, türkmen jigitlerini frontdan kowmajak bolsaňyz, Nyýazbeg hasabam däl. Ýönekeý bir ofiserimem siziň eliňize bermen diýdim. Sen haw, diliňe-de guwansaň guwan weli, ýöne biraz seresabrak bol. Şo habar Nyýazbegiň süňňüni gowşadypdy. O hakykatdan-da gorkup başlapdy. Şo wagtyň özünde gum içine çykyp gitsem diýibem oýlapdy. Emma Oraz serdar o habary ýalana çykaranyny, iňlisleriň oňa onçakly ähmiýedem bermeýänini mälim edipdi. Şeýle-de bolsa, şol habardan soň ol rahatdan aýrylypdy. Nyýazbeg iň soňunda şo wakany gysgajyk söz bilen näme üçindir. Durda-da duýdurdy. Ol Artykdan gelen adamyny, onuň hatyny öz wagtynda diýip düşündi. Iňlisleriň şeýle päli azanlygy üçin, Artyk ýaly ýigdiň öz ýanynda bolanyny kem görmedi. Ol gutulan badyna meň ýanyma gelsin diýip Artyga-da hat ýazmakçy boldy. Emma hatynyň iňlisleň goluna düşmeginden howatyr edip, ony diňe dilden tabşyrdy. Täçli dilmajyň getiren bukjasyny öz eli bilen açan Eziz, hatyň eýlesine-beýlesine bir garap, ony dilmaja uzatdy. Täçli o haty Ezize has düşünikli pert-pert okap berdi. Köpden-köp dogaý salam bolsun kim men Oraz serdaryň tarapyndan Eziz hana. Eziz han! Seniň içki işiňe gatyşmak, saňa taglym bermek elbetde meň işim däl. Şeýle-de bolsa, käbir mesele barada saňa maslahat bermäge harby ýagdaý meni mejbur edýär. Oraz serdaryň haty Eziziň hojalyk kömekçisi Madyr işan baradady. Onuň mezhepsizligini, haramzadalygyny, gapy işlere el gatýanyny mälim edip, oň ýerine başga birini, belki, Täçli dilmajy bellemek barasyndady. Onuň üstüne Täçli dilmajyň hem dilden aýdan sözleri Ezizi oýlandyrdy. Madyr işan geplän wagtynda ylaýta-da bir zady ynandyrmakçy bolanda, onuň agzynyň-burnunyň towlanmasy, çukanak gözleriniň ýeserlik bile oýnamasy, sesine çynlakaý äheň bermäge çalyşmasy Ezize ýaramaýardy. Ylaýta-da agalaň gaznasyna çekinmän el urmagy ony çenden gazaba getirýärdi. Emma Eziziň özüniň aldap alýanyndan başga-da, Madyr işanyň onuň hazynasyna getirýän haýry häzirem onuň barasynda aýgytly çäre görmäge mümkinçilik bermedi. Emma täşli dilmajy ol özüne hasam golaý saklady. Eziziň şo wagt başy garyşyk wagtdy. Şo wagt Eziziňkä Jüneýit handan ýörite adam gelipdi. Ol şeýle ýazýardy, Iňlisler meniň Çärjewe bakan hereket etmegimi, Amyderýanyň köprüsini pozmagymy, Buhara emiriniň basmaçylaryna kömek etmegimi talap edýärler. Iňlisleriň plany Ezize mälimdi. Agalaňda heniz Tig Jonsuň ädiginiň yzy ýitmändi. Jüneýit hanyň şo hereketine goşulmagy olam Ezize tabşyrypdy. Eziz uzak oýdan soň, oňa şeýle jogap ýazypdy, Han aga, iňlisler menden hem şeýle talap edýärler. Men olara wada-da berdim. Iňlissiz biziň elbetde aljak galamyzam ýok. Eýsem-de bolsa, men o işi entek wagtyndan ir hasap edýän. Menşewik fronty nirede, Çärjew nirede? Bärden güýçli kömek ýetişmese, front şu ýerdeka, oň ýetişjek gümany-da ýok. Birden basgy astynda galarsyň. Meň bilşime görä, dürli bahana tapyp iňlisleň göwnüni ýykman, şol işi entek biraz tesdirmek gerek. Eger-de siz Hywa tarapyndan arkaýyn bolsaňyz, Güýjüňiz özüňize gereginden artyk bolsa, onda 1000, juda bolmasa, 500 atlyny bärik ibermegiňizi makul bilýän. Eger-de Oraz serdaryň ygtyýaryna ibermän, meň ýanyma ibermegiňi soraýan. Biz bolşewiklere-de ynansak ynanmaly welin, öz atymyzyň nogtasyny olaň eline bermeli däl. Olar bizden peýdalanmak isleseler, biz olaň kömegi bilen öz bähbidimizi göz öňünde tutmaly. Şonuň üçin bolsa, gulaty menşewikler däl-de, bürgüt iňlisler biziň üçin has peýdalyrak. Nähili-de bolsa, biz şolaryň elden bermeli däl. Han aga, meň pikirim şeýleräk. Siziňkä garanda meň aklym elbetde keltedir. Siz özüňiz oýlanyp görüň. Eger başga niýetiňiz bolsa, maňa-da habar ýetiriň. On ikinji baş. Buşluk! Artygyň ogly boldy diýip habar berýän çagalar oba arasynda ondan-oňa ylgaşýardylar. Şo wagtda Nurjahanyň öýünde Iňňä, iňňä! diýen ses çykýardy. Şo ses Nurjahanyň kän wagtdan bäri garaşýan guwançly sesidi. Oň öýünden şeýle eýjejik ses çykmanyna 16 ýyldan artypdy. Häzir şeýle sesiň gaýtalanmagy, onda-da Artyk güle aýnadan bolmagy Garaja öýe nähili şatlyk getirdi. O Nurjahany ganatlandyrdy. Ol häzir içerde, daşarda alada bile aýlanýar. Onuň könelişen ýüzüne nur çaýylan ýaly, şöhlesi öçüp başlan gözleri bagt bilen parlaýar. Şo ses Artygyň gulagyna-da ýakymly eşidildi. Onuň durmuşynda ýene bir hili üýtgeşiklik döredi. Ol indi çaga atasy. Indi onuň özüniň nesli bar. Şo ses elbetde onuň guwanjy. Emma ol özüni bir hili müýnli ýaly syzdy. Adamlara görünmekden bir hili utanýan ýaly duýdy. Her gören oňa, Bä, Artyk, nädäýdiň-aýt? Utanaňokmy diýip degjek ýaly, ýüzüni aşak saldyrjak ýaly etdi. Emma çaganyň Kaka, kaka diýip bökjeklejegi ýadyna düşende, ygtyýarsyz ýylgyrdy. Şeker öz şatlygyny ýeke ejesine däl, boýdaşlaryna-da buýsançly gürrüň berdi. Ol öz begenjini söýünç bilen bütin oba-da ýaýradasy geldi. Emma ulugyzlyk haýasy oňa mümkinlik bermedi. Eger çaga iki ýyl mundan öň bolan bolsa, buşlamak üçin ähli oba oň özi aýlanyp çykardy. Goňşudan gelen gartaň aýal çaganyň göbegini kesdi. Ol aýal Nurjahanyň agtygyna, Aýnanyň çagasyna, Artygyň ogluna göbegene bolanyna çala begenmedi. Nurjahan, çaga seňki, ogul meňki diýip degişdi. Özüni biraz rastlan Aýna çagaň sesi has mähriban eşidildi. Ol ýyl ýarym içinde ikinji döwürden üçünji döwre, gyzlykdan gelinlige, gelinlikden enelige geçdi. Döwür saýyn bagtynyň açylýanyna guwandy. Aşyryň, Nurjahanyň, ylaýta-da Artygyň arzuwynyň ýüze çykmagy ony begendirdi. Gün ýaňy ýerden saýlanynda, azançy olaň öýleriniň günbatar işiginde durup, ötgün ses bilen azan aýtdy. Ondan soň gündogar tarapyna geçip, tekbir düşürdi. Şo azan kamat, adam ilki dünýä inende, Seň dünýä gelşiň wagtlaýyndyr, öljeksiň, unutmagyn diýen düşünjedi. Emma ol indi özüniň taryhy ähmiýetini ýitirip, ýönekeý adat şekiline girip galypdy. Ol ogul bolanda çekilýän jar höküminde, şatlygy, guwanjy mälim etmek höküminde işlenýärdi. Gyz bolanda azanam aýdylmaýardy, kamadam düşürilmeýärdi. Adatda gyz bolanda guwanman, oňa närazylyk bile garaýardylar. Ony kişi maşgalasy, biriniň bendisi hasap edilýärdi. Gyz atasy göbek kes sözüni eşidende, Göbegini kesme, bogazyny kes diýip igenerdi. Şeýle wagşylyk yslam dininiň ajy däne maňzydy. Nurjahanyň gapysynda goşa gazan atarylyp, pişme bişirilýärdi. Ol öňünden başga-da taýynlyk görüpdi. Dumly-duşdan toý gutlamaga gelýän adamlara erikden, igdeden, kişmişden, pişmeden penjesini gerip toý paýy berýärdi. Olaň öýleriniň töwereginde gülki, gopgun, şagalaň durdugyça köpelýärdi. Hemaýyn wagt bolsa Artyk özünde bary-ýoguna garaman, bergi-borja batardy. Daşyndan oba adamlarynyň eden toý gatanjy bilen baýrak bererdi. Emma häzir toý toýlamak, şahandazlyk etmek wagty däldi. Adamlar oňa düşünýärdiler. Durdy toýuň gonambolçulygyny öz eline alyp, mergenlere, ýüz goýnajaklara baýrak belledi. Obanyň adamsyny üýşürip kiçijik göreşem tutdurdy. Toý diňe bir Artygyň däl-de oba adamlarynyň hemmesiniň göwnüni göterdi. Birnäçe gün şagalaň, şowhun bolup geçdi. Watanda gan dökülýärkä, öýde rahat ýatmak, aýak üstüne galan Artygy kanagatlandyrmady. Ol Aşyryň üsti bilen Iwan Timofeýewiçe beren wadasyny ýekeje minudam unutmady. Soňky günlerde Ezizden Tiz gel-de, atlylaryňa eýe bol diýen sargyt ýygy-ýygydan geldi. Artygyň öz jigitleri-de, eger ol yzyna dolanyp barmajak bolsa, dagajaklaryny duýdurdylar. Şol jigitlerden aýra düşmek Artygy hemişe-de ynjydýardy. Artyk ata ýarar ýaly bolsa, meň ýanyma gelsin diýip, kakadan Nyýazbegem sargyt edýärdi. Şundan soň Eziz bilen bir ýola gadam urman diýen şertem ýadyndan çykmaýardy. Ol Nyýazbegiň ýanyna gitmegi akylyna-da getirmedi. Emma jigitlerini nähili ýol bilen yzyna eýertjegini, nähililik bilen gyzyl goşuna baryp goşuljagyny oýlandy. Artyk öz aýgydyny Aýna-da aýtdy. Ol Durdyny şähere ibermek, duşuşyk wagtyny, ýagdaýyny anyklamak karary bilen garyşyk oýlar astynda uka gitdi. Gije ýarymdan agan möçberinde bolsa, Artyk, aý Artyk! diýen bir ses ony oýandyrdy. Şo ses gapyň agzynda ýene gaýtalandy. Ol bimahal çak gelen adam kimkä? Ýa ýene Eziziň adamlarymyka diýip oýlananda, şo ses ýene gaýtalandy, Artyk, aý Artyk! Ukudan açylan Artygyň gulagyna şo ses bir hili tanyş ses ýaly bolup eşidildi. Aýna çyra ýakdy. Artyk ýerinden galyp, gapyny açdy. Gyssanmaç giren adam ony haýran galdyrdy. Mawy? Mawy, Artyk ýuwaşrak, diýip yzyna ýaltaklady. Şu ýerik gelen bolsaň, indi bes atdygyňdyr, arkaýyn bolaý. Artyk çyraň ýagtysyna Mawa nazar saldy. Oň geýim-gejimi gadymky daýhan sypatyna meňzeýär. Oba içine şondan başga görnüşde çykmagam mümkin däldi. Emma Mawyň ýüz keşbi öňküsinden üýtgäpdir. Onuň mawy gözleri Artyga çuňňur düşünje bilen, öýüň içine bolsa müňkürlik bile garaýar. Ol arkaýyn oturmaga mähetdel, habaryny bermäge durdy. Artyk, meni Iwan Timofeýewiç iberdi. Gully hanyň ibermänini aýtmasaňam bilýän. Olaryň hümürdisine oýanan Durdy başyny galdyryp seretdi. Emaý bile ýerinden galdy. Mawynyň elleriniň daşyndan gujaklady. Mawy gapdalyny sermäp, sapançasyna el ýetirmekçi boldy, emma gujaklan eller ony sypdyrmady. Mawy şo gyssag arada boguk ses bile Artyga igendi. Artyk, är adam beýle namartlyk etmez. Artyk. Bir keşbini üýtgetmän ýylgyrdy. Mawy, ýalňyşýarsyň. Bi diňe äriň etjek işidir. Mawy birden dyzady. Durdynyň gujagyndan sypan sag eli sapançasyna ýapyşdy. Durdy onuň eline berk ýapyşyp, Haý, naýynsap, dur! diýip gygyrdy. Mawy gaňrylyp seredende, Durdynyň ýylgyrýan ýüzüne gözi düşdi. Olam ony gujaklady. Emma saglyk-amanlyk soraşanda, sesi garyljyk çykdy. O heniz özüni dürsäp bilmändi. Mawy Tejeniň günbataryndaky birinji budkadan çykyp, gumuň etegi bile ýöräpdir-de, iňrik garalanda Halnazaryň obasynyň guşluk gündogaryndan geçipdir. Bir ýerden gaýdyp gelýän Bally ony oňly tanaman seljermek islände, Mawy onuň üstaşyry ok atypdyr. Bally öýlerine bakan atyny gamça basypdyr. Mawy bolsa, Ballynyň Ezize habar berjeginden, özüniň ideljeginden belki, maňlaýyna tagma asyljagyndan, belki, Artyga-da zyýan ýetişjeginden heder edýär. Artyk ony rahatlandyrdy. Meň demim gelip gidip durka, saňa Ballydanam zowal ýetmez, Ezizdenem. Sen arkaýyn bol-da, Iwandan umumy ýagdaýdan gürrüň ber. Mawy gyzyl goşunyň Kaka üç gezek bolan hüjüminiň şowsuz geçenini, Eziziň üstüne bolan hüjümde özüniň hem gatnaşanyny, Alty sopyny ýaralanyny, Türküstanyň möçberindäki frontlaryň ýagdaýyny öz eşidişine görä gürrüň berip, sözüniň soňuny Baku komissarlaryna gutardy. Kaka frontuna iberilen Krasnowodsk işçilerinden biri biziň tarapymyza gaçyp geçdi. Şo şeýle maglumat berdi, On bäşinji sentýabrda türk-nemis goşunlary Bakuwa eýläpdirler. Şo garmy-gürmelik netijesinde türmede oturan komissarlar boşap, parohoda oturypdyrlar. Komissarlaryň halyndan habarsyz Artygy başga bir mesele gyzykdyrdy-da, Mawynyň sözüni kesdi. Ýagşy, türk-ä türk ekeni, nemisi näme? Türkler bilen nemisleriň jahan urşunda bile hereket edenlerinden seň habaryň ýokmy? Olar henizem bir meslekde. Biziň ýurdumyza gyzygýan ýeke iňlisler däl, olaňam niýeti deňizden bärik geçip bizi özlerine bakna etmekdi. Mawy, bu nähili bolýa? Biziň ülkämiz munuň iňlisine-de gerek, nemisine-de gerek. Bu näme, biziň özümize gerek dälmi? Kim öz ýurdundan ýüz dönderer? Artygyň gözlerinde birdenkä uçgun oýnady. Ýok, o bolmaz. Meň elim indi ýaragy tutup bilýä. Melewşam eýgerip biljek. Sen baraňda Iwana aýt. Artyk hiç bir duşmana ýekeje daban ýerimizem bermeýäs diýýä diý. Ýagşy, Artyk, dur entek. Men öňki sözümi heniz gutaramok. Hä, komissar, aýt eşideli. Şol işçiniň hem Iwan Çernyşowyň aýdyşyna görä, şeýle. Aklar şo parohody Krasnowodskide ýarag bile garşylapdyrlar. Iňlis generaly Malleson komissarlaryň ýanlarynda ot açýan ýaraglary bolmasa-da, olaň her bir ýaragdan aýylganç, halky aýak üstüne galdyryp biljek ýiti dilleri bar. Eger olar ele düşmedik bolsalar, Zakaspi fronty goşalanardy. Krasnowodsk bilen Aşgabat arasynda bize garşy täze bir front açylardy. Onda biziň goşunymyz pajyga bilen gutarardy. Bolşewikler biziň üçin diňe ölenlerinden soň howpsuzdyr diýipdir. Ýörite poýezd bilen Krasnowodska beren Tigzons hem Funtikow 26 komissary öz poýezdlerine basyp, Akçaguýma bilen Perewal stansiýasynyň arasynda, gumda wagşylarça parçalapdyrlar. Mawy demini haşlap aldy. Bir garaýşyny üýtgetmän, agyr pikire düşen Artykdan ses çykmady. Durdam dilini ýarmady. Mawy ýene dowam etdi. Şo günüň ertesi Aklar gazetinde baş makalada şeýle ýazylypdyr. Ol jübüsinden gazet bölegini çykaryp, Durda uzatdy. Oka. Durdy epinlerini kertilişen, hatlary biraz öçüşen, kagyzy saralan gazet bölegini gozgalaň bilen okady. Biziň ykbalymyz ýaňadandan ýene gülläp başlady. Bakuwyň öňki belent şahalary biziň golumyza düşdi. Biziň awumyzyň içinde iň meşhur gahrymanlardan Şaumýanam bar. Oňa eýýämden bäri Kawkaz Lenini diýip at berýärdiler. Biziň çakylygymyza hoşallyk bilen ses beren dostlarymyza, Bakuwy goramaga gelen iňlis soýuzniklerimize garşy olar zäherli tohum sepdiler. Emma ýazgyt çepbesine öwrüldi. Olar biziň elimize düşdüler. Biz wagşylyk döwründe ýaşaýas. Şonuň üçin wagşylyk kanunynam ulanýas. Her bir eseriň, her bir baýyň ýerine bolşewikler ölüm jezasy. Göz ýerine göz, gan ýerine gan, baş ýerine baş. Eziziň zulumyny agyr hasap edýän Artyk, oň hojaýynlary iňlisleriň, aklaryň wagşylygyny eşidende demini sojap aldy. Şo gazabyň bütin sowet halkyny gozgalaňa salanyny, Gyzyl goşunyň duşmany bolan ýigrenjilik güýjüni has artdyranyny Mawy oňa has giňräk gürrüň berdi. Artyk agyr oýdan soň öz içki düşünjesini daşyna çykardy. Meň akylym gör nähili gysga ekeni. Men patyşa ýykyldymy? Milli azatlygymyzy gazandygymyzdyr diýip düşünýärdim. Oňa böwet bolýan ýeke çinownikler, içki baýlaram däl ekeni, ýeke elidem däl ekeni. Ony gazanmak üçin aklardan başga, dünýä baýlarynyň seňrigini-de kakmak gerek eken. Erk nähili gymmat zat. Erk üçin gör nähili adamlar janlaryny gurban berýärler. Ony gazanmak, iňňe bilen guýy gazandan, ýangyny bir çemçe suw bile söndürjek bolmakdan enaýy däl eken. Onsuzam dünýäde ýaşamagyň manysy ýok. Artyk biraz oýlanandan soň dowam etdi. Atylan ok daşdan gaýtmaz. Azatlyk üçin aýak üstüne galan halka hiç bir ýangyn howp däl. Mawy, gam çekme. Biz komissarlaryň öz öňlerinde goýan wezipelerini hökman ýerine ýetireris. Halklaryň serdary Lenin sag bolsun! Birdenkä, ýorganyň aşagyndan bir jägildi eşidildi. Mawy boýnuny uzadyp seretdi. Meň gulagymamy ýa çaga sesini eşidýänmi? Durdy oň egnine ýapyşdy. Mawy, ber buşlugymy. Artygyň ogly bolupdyr. Ah, şeýle diýsene, örän gowy. Ýaşy uzyn bolsun. Oňa näme at goýduňyz? Babaly. Hä, Babaly agaň adyny dakdyk diýsene. Biz-ä öz gyzymyzyň adyna Jeren goýaýdyk. Çaga sesi, çaga barasyndaky gürrüň biraz rahatlanan Artygyňam gulagyna ildi. Onuňam göwnüni açdy. Siziňem çagaňyz boldumy? Tüweleme. Sen Maýsany neneň görýärsiň? O gaçha-gaç, kowha-kowda-da özüni ýitirmedi. Ýer sarsdyrýan gümmürdiler bilenem öwrenişdi. Aýnaňky ýaly ogul bolmasa-da, Maýsa ikimiz-ä Jereni oguldan enaýy göremzok. Örän gowy. Ýaşasyn Maýsa. Onda gudaçylyga barybermeli-dä. Gürrüň uzaga çekdi. Mawynyň agzyna gelişmeýän manyly sözlere Artyk haýran galdy. O bir wagt Halnazaryň gaşynda bir agyz hakly sözüni aýtmaga-da çekinýärdi. Häzir bolsa ülkedäki gidýän wakalar barada düşünjeli maglumat berýär. Az salymyň içinde Mawynyň şeýle kän bilýän, çuňňur düşünjeli adam bolanyna Artyk halys ýürekden begendi. Ol daşyna çykaryp aýtmasa-da öz ýanyndan, Sag bolsun Çernyşow! diýip tassyklady. Mawyny adam edeniň şodugyna ol hiç şeklenmedi. Kaka iňlis goşunynyň kän gelenini, aklaryň ýagdaýyny, goşunynyň möçberini Durdy Mawa gürrüň berdi. Haýsy otrýadyň nirede durýanyny kagyz ýüzüne çyzyp berdi. Şoň bilen bile, aklaryň goşunynyň arasyna sowuk-salalyk aralaşanyny, Nyýazbeg bilen bolan gürrüňi, onuň ikigöwünliligini, Aşgabat işçileriniň arasynda aklara, iňlislere garşy gürrüň gidýänini eşidenini mälim etdi. Indi Durdyny Tejene ibermäge hajat ýokdy. Artyk Mawa öz niýetini mälim etdi. Maşgalany gizlin bir ýerde ýerleşdirenimden soň, öz atlylarymy yzyma ýerdip, oktýabryň on bäşi bilen ýigrimisiniň arasynda şäherde peýda bolaryn. Tüpeň başyna ildirilen ak mata meň barýanyma şaýatlyk etmelidir. Iwana, Alýoşa, Aşyra şeýle habar ber, hoş wagtyň. Mawy ugran gününiň ertesi Artygyňka iki atly geldi. Olaň ikisem türkmen geýimindedi. Artyk onuň biriniň Gully hanyň Daşhowuza ýarag satmaga iberen söwdagäri Çary Çamandygyny tanady. Tejen ýaşulularynyň haýyşyna görä, Jüneýit hanyň zyndanyndan onuň boşap gelenini bilýärdi. Artyk onuň beýlekisinem tanady. Emma onuň Abdykerim handygyny ýa-da Hamyt begdigini aýgyt edip bilmedi. Olaryň hiç biri Artygyň söýýän adamlaryndan däldi. Olar başga bir ýerde duşan bolsa, olaň ýüzüne-de seretmezdi. Seretse, ýaman niýet bile serederdi. Emma ol öýüne gelen adamlary kabul etmekden başga çäre tapmady. Artyk myhmana hormat goýmagy özüniň borjy diýip bilse-de, hormat goýmaga çalyşsa-da, olaň halys myhman däldigini bileni, olara bir ýigrenjilik syzany üçin, Mawyny kabul edişi ýaly, olary açyk ýüz bilen kabul edip bilmedi. Emma Abdykerim han oňa ähmiýet bermän, Artyk bilen köneden tanyş ýaly, örän ham-çam gepleşdi. Artyk babaly, men seni örän ýagşy tanaýan. Belki, senem meni tanaýansyň, emma şu wagta çenli ikimiz aýratyn oturyşmandyk. Men seň bilen aýratyn gürrüňdeş bolmasam-da, sende özüňe çekiji bir güýç baryny bilýärdim. Sen edermen bir ýigit bolanyň üçin özüme iň ýakyn dost hasap edýärdim. Saý-sebäp bilen biziň ýolumyz seň golyňdan geçdi. Çara men aýtdym, Artygyňka baka sür. Seň bilen salamlaşmagy, halyň-ahwalyňy soraşmagy özüme borç bildim. Men seniň agyr ýaraly bolanyňy bilýärdim. Görýän weli, Hudaýa şükür, sagalypsyň. Artyk Abdykerim hanyň. ýalynlakaý, ýalynja sözlerini parhyna gelmezlik bile diňledi. Emma Abdykerim hanyň özüniň bütin ýagdaýyny bilýäni ony geňirgendi. Ol hyrydar seretdi. Özüne çiňerleýän gözler bilen öwrenişilen Abdykerim hanyň keşbi üýtgemäni üçin, oň nä kärdedigini bilmek küýüne düşdi. Myhman, men saňa meňzeş iki adamyny tanaýan. Emma sen şolaň haýsysyňa aýgyt edip bilemok. Belkem, sen şolara meňzeş üçünji bir adamsyň. Abdykerim han Artygyň sözüne keýp edip güldi. Şo gülki Artygyň ýüregine pyçak bolup sanjyldy. Emma Abdykerim han oňa ähmiýet bermedi. Ol Artygy şäher adamlary ýaly, Nyýazbeg ýaly hasap etmän, ýönekeý sada daýhan diýip düşündi. Şoň üçinem ondan syryny gizlemän, oň bilen açyk sözleşmegi ýüregine düwdi. Artyk bilen gülümsiräp gepleşdi. Artyk babaly, seň şu tanaýan adamlaryň ikisem Men. Öz dostum bolanyň üçin men senden syrymy gizläp biljek däl. Gerekli ýerinde şolara meňzeş üçünji bir adam bolýan ýerimem ýok däl. Häzirki wagtyň geýim çalşyran ýaly birsyhly üýtgäp duranyny özüň bilýänsiň. Şo wagtdan peýdalanmak üçin sen meni bagyşla. Gerekli ýerinde ady, milleti çalşyrmaňam aýby ýok. Adyny, milletini çalşyrmakdan çekinmeýän adamyň lebzini, ygraryny ondanam çaltrak çalşyrjagyny aňlan Artyk, oň bilen birinji sözleşişi bolsa-da, ondan ýüz görmedi. Hakykaty ýüzüne basdy. Oňa seni näme mejbur edýär? Abdykerim han töweregine ýaltaklady. O barada men seň bilen ikiçäk sözleşjekdim. Abdykerim han bilen düşüş Çary çaman gapdalynda ýatan ak telpegini başyna geýdi-de, Atlara seretmek bahanasy bilen derrew ýerinden galdy. Aýna-da Artygyň yşaratyndan ozal nahar taýynlamak aladasy bilen daşaryk çykdy. Abdykerim han Artyga golaýrak süýşüp aç-açan sözläp başlady. Artyk babaly, seň ýaly sada ýigit üçin, Eziz han üçin men Abdykerim han, özümem owgan. Emma şäher suwuny içip ulalanlara, onda-da syýasat bilen oýnaýanlar üçin men Hamyt beg. Meniň olar ýaly adamlary özüm tanatmagym hiç mümkin däl. Näme üçin? Men döwlet adamsy. Döwlet işini gönülik bilen alyp baryp bolmaýarmy? Ýok, döwlet işi, syýasat işi kart oýnan ýaly bir zatdyr. Kim onuň kagyzlaryny öz peýdasyna görä garyp bilse, kim özi bile oýnaýanyň gözüne çöp atmagy başarsa, utuş şoň tarapyndadyr. Döwlet işi aldawçylykdan, hileden ybaratdyr. Artyk daşyna çykaryp aýdyp bilmese-de, Öz ýanyndan, Seň şeýle döwletiň içine tüýkürin diýip oýlady-da, sowalyny dowam etdi. Ýagşy, döwlet işine meň näme dahylym bar? Abdykerim han Artyga ýene golaýrak süýşdi. Ýagdaý üýtgäp duran wagtynda, sen syýasat adamlaryna garanda-da has ulurak ähmiýete eýe bolup bilersiň. Sen ýerli halksyň. Daşdan gelenler saňa söýenmeseler, aýaklary aňsat ýer tutmaz. Daýhanyň, Nyýazbeg ýaly patyşa töreleriniň yzyna düşmän, özüň ýaly daýhan oýuny oýlaýan merdana ýigitleriň yzyna düşjegini men örän ýagşy bilýän. Abdykerim han azajyk ardyndy-da, birdenkä sözüni üýtgetdi. Artyk babaly, bagyşla, ýeri gelende soramaň aýby ýok. Sen Eziz hana nähili garaýarsyň? Artyk Abdykerim hanyň dynuwsyz agyp dönýän ala gözleriniň hile bile oýnaýanyny aňlady. Şoň üçinem özüni onuň okuna bermezlige çalyşdy. Abdykerim han, Eziz hany sen menden has gowrak tanaýan bolsaň gerek. Dogry, men Eziz hany tanaýan. Oň barasynda seňňem pikiriňi bilmek meň üçin örän ähmiýetli. Artygyň başga bir zat küýüne geldi. Olam ony Abdykerim handan çekinmän aýtdy. Eziz han meň üstüme seni ibermände, meň bile onuň özi sözleşip bilmeýärmidi? Kesekiler ara düşmände-de, Eziz bilen ikimiz bir-birimizi kemsiz tanan bolsak gerek. Abdykerim han Artyga ynjyly garady. Artyk babaly, bagyşla, sen meni şeýle bir ynjytdyň. Şo ynjy uzak wagtlap meň ýadymdan çykar öýdemok. Sen meni hakykatdan-da tanamaýar ekeniň. Men adymy çalşyrsam-da, sypatymy üýtgetsem-de, Kep gezdirýän, agzalalyk salmaga çalyşýan haýynlardan däl. Sen sada bir ýigit bolanyň üçin, senden ynjamak-da, elbetde, ýersiz. Eziz han hakynda meň pikirim şeýle. Ol özünden başgany hasap etmeýän bir gyňyr. Onuň aýagy sähel ýer tutsa, dost-ýaryny däl, halkynam unutjagyna ynanýan. Özüne bir wagtda gaýtawul berere çemeli adamlaram gaýgyryr öýdemok. Men seň janyňdanam howatyr edýän. Şoň üçin meň pikirimçe, amatly wagty goldan bermeli däl. Halkyň ýolbaşçysy Eziz han däl-de, Artyk Babal bolmaly. Artyk Abdykerim hanyň özüni gepletjek bolýanyna düşündi. Emma Abdykerim hanyň öz pikirini açygrak aňlamak üçin ýaňsa aldy. Eziz han oňa göwnärmikä? Ýeňsesine çalmasaň, çaga-da öz diýeniňi etdirip bolmaýar. Meň ýumrugymy Eziziňkiden güýçlüräk hasap edýärmiň? Sen Abdykerim hana daýansaň, ýeke Eziz däl, Oraz serdaram agdaryp bilersiň. Abdykerim handan men Owgan döwletini düşünmelimi? Ýok, has ulurak bir döwleti. Artyk Babaly, öz aramyz. Abdykerim handan sen Welika Britaniýany düşünmeli, düşünmedim? Ýagny iňlis döwletini aňlamaly. Artygyň depe saçy düýrükdi. Iňlis barasynda Iwan Timofeýewiçiň bir wagtky aýdan sözleri ýadyna düşdi. 26 komissaryň iňlisler tarapyndan atylany gözüniň öňüne geldi. Ol iňlis jansyzynyň ýüzüne çiňerildi. Sen meni kim hasap edýäň? Abdykerim han Artygyň garaýşyndaky gazaby, sowalyndaky ýigrenjilik heňi aňlasa-da, oňa darykman ýene golaýrak süýşdi. Öz planynyň ýerine ýetirilmeginde Artygy ulanyp bilerin ynanjyny ýitirmän tutanýerlilik bile dowam etdi. Artyk babaly, döwür üýtgeýär diýip men saňa aýtdym ahyry. Şoň üçin ýeriň kartasam üýtgemeli. Zakaspi frontuny saklaýan iňlis goşunydygyndan seň habaryň bardyr. Şoňa görä-de seniň türkmen halkyň asyl bütin Orta Aziýaň iňlis kartasyna goşulmagy mümkindir. Artyk oň sözüni kesip, bir zat aýtmakçy bolanda Abdykerim han elini daldalady. Sözüni dowam etdi. Biraz sabyr et. Men saňa aýtjak bolýan zadym şu. Türkmen halky özüniň milli azatlygyny diňe iňlis döwletiniň üsti bilen gazanyp biler. Hawa. Artyk oň sözüne şarta ýolup, kesgin jogap gaýtardy. Abdykerim han, goýun gurt bilen bir guýudan suw içýän däldir. Iňlisleň milli azatlyk beren hindilerini biz görýäs. Hindiler, ýüke werziş gatyr ýaly, ülkeden ülkä iňlisleň toplaryny, pulemýotlaryny çekýärler. Ýüz hindiniň bir iňlisiň güneşinden geçme haky ýok. Türkmen üçin besleýän azatlygyňyzam şo dämi? Baku komissarlary näme, iňlis obasynyň towugyny kowaladymy? Ýok. Gany suwsan iňlis bilen türkmen hiç wagtda dostlaşmaz. Men it sarkyny içip saglanymdan, ölenimi ibaly görerin. Iňlise ýapja bolup gazanyljak azatlygyň men üstüne tüýkürerin. Abdykerim han onda-da Artygyň sözünde gaty görmän, oň bilen has mylaýym sözleşmäge çalyşdy. Iňlis goşunynyň öz peýwagtyna gelmän, Aşgabat hökümetiniň çakylygy bile gelenini, Maşatda general Malisson bilen Dohowyň karara gol çekenini, şo karara görä iňlisleriň Orta Aziýa halklaryna hemaýat etmegi özleriniň borjy diýip bilýänlerini gürrüň berdi. Artygyň ýalňyşyny boýnuna goýmak isleýän dosty höküminde janygyp sözledi, Artyk babaly, men seň akmak ýigit däldigiňi bilýän. Sen öz ýalňyşyňy düzetjegiňe ynanýan. Sen üstüňe gelen bagtdan ýüz dönderme. Seň Zakaspi ülkesinde gubernator bolmagyň mümkin. Abdykerim han, sen meň daşky görnüşimi tanasaňam, içki gylygymdan habaryň ýok. Men satlyk adamlar hilinden däl. Artykdan eden tama çykmadyk Abdykerim han ony gorky bilenem synap görmek isledi. Men çaky ýalňyşypdyryn. Sen hakykatdanam akmak ýigit. Sen asyl özüň kim hasap edýäň? Lälik çaga ýaly, hemişe arkaňyz sypalap dur öýdýärmisiňiz? Aslynda sen kim? Aga-garany seljermeýän bir mahluk. Siz ýa-ha biziň bilen bile bolşewiklere garşy söweşersiňiz, ýa-da iňlis gatyrynyň toýnugynyň astynda tozarsyňyz. Artyk özüni rahat saklamaga näçe çalyşsa-da, birdenkä soňky hetde ýetenini duýman galdy. Uludan demini alyp, gazap bile gygyrdy. Galat aýdýarsyň! Seň ýaly milletini çalyşýan, döwletini satýan adamdan men näme tama edeýin? Sen minneti myhmanlygyňdan çek, sen şu sözüň bilen maňa başga bir ýerde duşan bolsaň, meň elimden diri gitmezdiň. Sen baraňda öz agalaňňa aýt. Artyk babaly, iňlisiň patyşasy bolandan, öz halkynyň çopany bolany ýüz esse gowy görýär. Sen öz hojaýynlaryňa aýt. Artyk babaly, namysyny satýanlardan däl. Sen türkmen halkynyň adyndan bütin biziň ülkämizdäki namysly adamlaryň adyndan öz hojaýynlaryňa mälim et. Olar yzlaryny ýelpozmaka, derrew ýeňselerini öwürsinler, bolmasa, ne olaryň hindileriniň göweklerinden eser galar, ne-de gatyrlarynyň toýnaklaryndan. Artygyň gazabyny gören Abdykerim han gürrüňiň peýdasyndan geçdi-de, öz janynyň howp astynda galanyny syzdy. Ol türkmen ýigidine ala gözlerini aýlandan soň, sesini çykarman, hoşlaşman daşaryk çykdy. Artyk sapançasyna ýapyşyp, ony atmaga hyýallandy. Emma ene süýdi bilen endamyna siňip galan myhmana hormat adaty oňa mümkinlik bermedi. Olaň atlarynyň toýnagynyň güpürdisini eşidende, elini sapançasyndan aýyrmandy. Abdykerim hanyň duýdansyz gözden gaýyp bolmagy Artygy Allymberdime saldy. Şeýle-de bir myhman bolarmy? O meň ülkäme çozup gelen bir ganhor. Olary mährewsiz ýok etmek gerek diýip oýlandy. Ol öýden hazanaklap çykdy-da, öz jigidine Melewşe eýerlemegi buýurdy. Artygyň ýagdaýyny aňlan Aýna ondan haýyş etdi. Artyk jan, men seň atlanmagyňa garşy däl. Emma entek ýaraň onçakly bitenok. Kyn görmeseň, birki gün sabyr et. Nurjahanam gelip Artyga ýapyşdy, ýalbardy. Artyk olary rahatlandyrandan soň jigidiniň gulagyna pyşyrdady. Melewşe atlanan jigit Artykdan sorady, Haýsy birini? Ikisinem. Gözden ýiten Abdykerim han bilen Çary çamanyň yzyndan Melewş atylan oka döndi. Artyk öýe girip gyşarsa-da, rahatlanyp bilmedi. Ýigrenji Çarynyň onuň halkyny masgaralamagy ýüregini agzyna getirdi. Ol Aýnanyň, ejesiniň göwnüne garap onuň yzyndan özüniň atlanmanyna ökündi. Abdykerim hanyň Ezize, aklara hatda iňlislere-de Artyk barasynda habar berjegi ony gorkuzmady. Emma ýürekbulaýjy, kesel ýaýradyjy bir siňegiň Artygyň ilinde öz peýwagtyna wuzzullap ýörmegi oň ýüregini doldurdy. Artyk iň soňunda Babalyny gujagyna alyp bökdürdi. Biraz rahatlanyp bilerin hasap edipdi. Gaýta, beter joşdy, tutaşdy. Ol süýdisi kükeýän Babala ýüregini açdy. Seň hujjagat teniňe iňlis gamçysynyň degmegine men nähili dözüp bilerin? Seň günäsiz boýnuňa gul zynjyryny saldyrsam, men saňa nähili ata bolup bilerin? Şeýle bagtsyzlyk duçar geläýse, sen maňa ömür boýy gargarsyň. Men şonda gabrymda-da rahat ýatyp bilmen. Ýok, oguljygym, ýok. Seniň azat durmuşyňy gazanmak, seň erkli zähmetiňe ýol açmak meň borjum. Ata-babalar maňa gul bolmagy öwreden däldirler. Men öz borjumy hökman ödärin. Men ýeke däl. Meň, maňa meňzeşleriň, meň halkymyň goluna gol berýän sowet häkimiýeti bar. Men Gyzyl Goşuna goşulyp bilsem, oňa goşuljagyma-da ynanýan. Ondan soň meň üçin hiç bir ýagy howp däl. Artyk Babala nebsewürlik bile garandan soň, göýä diýersiň oňa kasam edýän ýaly ony mäkäm ogşady. Jigit iňrik garalanda gaýdyp geldi. Buýrugy doly ýerine ýetirmändi. Artyk onuň keşbinden saýgardy. Ol birini alyp ikinjisini alarlanda, gür sazagy urup, deňze çümen ýaly ýitipdir. Artygyň haýsy diýen soragly gözüne göz düşende, jigit Melewşiň syrtyndan düşüren bir desse otuny açdy. Otuň arasyndan Çary çamanyň gana bulanan ak telpegi towlanyp gitdi. Artyk başyny ýaýkady. Arman. Maňa esasy geregi beýlekide, zyýan ýok. Satlyk dönükden dynmagam peýda. Wagt bolar, belki, olam meň goluma düşer. Artyga atlanmaga wagt ýetipdi. Abdykerim hanam onuň üstüne alada boldy. Ol indi Ezize-de mälim eder. Aklara-da, iňlislere-de. Artygyň ýoguna köýmese ynjalmaz. Emma Artyk oň soňuna galjak däldi. Artyk atlanmazdan ozal Eziz oň maşgalasynyň ýoguna köýjegini, juda bolmasa, girew höküminde ýanyna göçürip getirjegini ýadyna saldy. Şonuň üçin obadan çykmaka, öýlerini gizlin bir ýere göçürmegi zerurdy. Şo barada Artyk Aýna bilen maslahatlaşdy. Aýna Artygyň niýetini makullamak bilen ärlerçe dik durdy. Artyk jan, saňa ýaran maňa-da ýarar. Senden aýralyk elbetde kyn. Şeýle-de bolsa seň göwnüň üçin, il bähbidi üçin men dözerin. Sen gelýänçäň, Babaly maňa güýmenji bolar, teselli bolar. Seň göwnüň hanjak bolsa, meňkem şo tarapa. Artyk nirä gitjegini, näme üçin gitjegini Nurjahana-da, Şekere-de aýtman, olara diňe häzirki etjek işini mälim etdi. Nä wagt, nä zamana kim bilýä. Belki men Eziz bilen sögüşdim, ondan arany açdym. Eger şeýle bolaýsa, oň nökerleri öňi bilen meni, meň maşgalamy agtararlar. Şoň üçin men sizi aýak ýeterden daşrak ýere göçürjek. Ýöne weli kim sorasa, öz ilimize göçýäs diýip jogap beriň. Artyk öz öýlerini Garryçyrlardaky dostunyň ýanyna eltip, Aýna bile hoşlaşdy. Aýnam, ölmesem gelerin, ölsem, bagtyňdan gör. Aýna Artygyň egninden ýapyşyp mertlerçe saldy-da, Artyk jan, batyr ok kär etmez, seň bilen şatlykly günde görüşerin diýip, gara gözlerinden ýaş towlady. On üçünji baş. Oktýabr aýynyň on dördi gijesi daňa golaýlaýardy. Howa gijelerine sowap başlany üçin, aýsyz asmanyň ýyldyzlary has ýitelen ýaly görünýärdi. Mary stansiýasynda iki sany muş eşelon dursa-da, manýowr edýän parowozyň sarsgynyndan, gysgajyk guk-gugyndan başga hereket ýokdy, ses-üýn eşidilmeýärdi. Stansiýanyň. Günbatar golaýyndaky tupikde bir wagon durdy. Onuň iki gapdalynda eserdeň garawullyk çekýän soldatlara garanda, onuň ýönekeý wagon däldigi mälim bolýardy. Şol soldatlar entek eginlerini ýygyrmasalar-da, olaryň agyzlaryndan çykýan demler entek buga öwrülmese-de, çigrek degen ellerini olar çendan owkalaýardylar. Olaryň ikisi bir ýerde miýesser gelip, töwerekde üýtgeşik zat seljerilmeýäni üçin, aýak üstünde göwünleriniň postlaryny dökmäge durdular. Ýyldyz ýagtysyna saýgarylyşyna görä, olaň biri burny çoglurak, egni çuwmagrak, uzynak soldatdy. Ol öz ýoldaşynyň egnine elini goýdy. Kulagyn, ýadyňda barmy? Biz yssy tomusda nähili jebir çekipdik? Biziň dodagymyz tebsireden Garagumuň gyzgyn howry indi sowuldy. Dostum, indi gör çigrek howanyň, çytawun şemalynyň ýaňagyňy ýalaýşyny. Howa gör nähili ýakymly. Wah, şu wagt bir ýylyja ýorgan. Belki, näzlije sesem diýersiň. Wah, Kulagy, näsini aýdýarsyň, men şu wagt Maşenkaň beýniňi humarlandyrýan ýakymly ysyny alyp ýatsam bolmaýarmy? Dostum, seň häzir Maşenka ýadyňa düşýär. Aklar, intelligentler bolsa, seň janyňa el bulaýarlar. Ýyrtyjylar senden-menden, gyzyl goşundan el ýalamazlar weli, arman, söýgüliden aýranlar galýar. Sen Maşenkany şeýle gowy görýärmidiň? Edil şu wagtyň özünde-de men ony janyma deňeýän. A Maşenka seni? Sen bolmasaň, meň üçin dünýäň gyzygy ýok diýip, gözýaş döküp galany hiç wagtda meň gözümiň öňünden gidenok. Seň esasy pikiriň onda Maşenkada-da? Wah, Kulagin! Näsini aýdýarsyň? Meň oýalygym hasap däl, düýşümde-de Maşenka bilen dalaşýan. Kulagin öz dostunyň ýüzüne hyrydar çiňerildi. Çärjew stansiýasynda, komanduşyň öňünde seňem adyňdan meň kasam içenimi sen unutdyňmy? Undan bolsam, men bäşatara şeýle ykjam ýapyşarmydym? Ençe söweşlerde ençe ýagyny Garagum çägesini süsdüren kim? Ähmiýetli bir çagdy. Ştaba ähmiýetli bir dil getiren kim? Kulagin oň egnine elini goýdy. Dostum, gam çekme. Men oýun edýän. Ynha, gözel ülkäni nejislerden saplanymyzdan soň, biz öz söýgülimizi hemişelik tapyşarys. Durmuşyň hözirini biz şondan soň göreris. Menem ýeňşiň biziň tarapymyzdadygyny bilýän, ýöne weli şoňa ýürek takat berenok. Anha, gör, belki, harby sowet şony çaltlandyrmak çäresini görýändir. Ştab wagonynda, hakykatdan-da, harby sowetiň ýygnagy gidýärdi. Çernyşowyň keşbinde agyr ýagdaýyň aladasy, argynlyk alamaty mesaňa mälim görnüp durdy. Ol Zakaspi frontunyň umumy ýagdaýy barada maglumat berýärdi. Ýoldaş Türküstan Rewwoýen sowetiniň çleni. Suwsuz çölde, gyzgyn tomusda üç aýa golaý dynuwsyz söweşen Gyzyl goşun gurpdan düşdi, ýoruldy. Kaka bolan hüjümler şowsuz geçeni üçin, goşun hatary biraz selçeňledi. Ok-ýarag ýetenok. Owkat, geýim-gejim ýaman ýagdaýda. Söweşjeň goşuna dynç berip, hataryny düzedip ony ýaňadandan guramak zerur tapyldy. Zakaspi frontunyň harby sowetiniň kararyna görä, Kazan polky Çärjew iberildi. O polk bir ýandan dynç alsa, ikinji taýdan sowet häkimiýetine dişini gyjaýan Buhara emirine hem interwensiýanyň tabşyrygyna görä duýdansyz peýda bolmagyndan howatyr edilýän Jüneýit hana abaý syýasat edýär. Türküstan polky Baýramalyda. Moskwa swodny polky ine şu ýerde, Maryda. Fronty diňe Žlobin polky, pulemýot hem artilleriýa bölümleri hem-de atly otrýad goraýar. Razwedkanyň berýän habarlaryna ştabyň başga-da ähmiýetli ýerlerinden alan maglumatlaryna görä, duşmanyň güýji günsaýyn köpelýär. Birnäçe gün mundan ozal, interwentlere ýene 28-nji Hind atly polky geldi. Ol ştabyň täze naçalnigi Merkulowa ýüzlendi. Ýoldaş ştab naçalnigi, hany şol shemany bärik alyň. Arakesmeden peýdalanyp, Rewwoýensowetiň çleni Çernyşowa sorag berdi. Tejen ilaty Gyzyl goşuna, Sowet häkimiýetine nähili garaýar? Özüňize mälim bolşy ýaly, Tejende Eziz han höküm sürýär. Ilatyň gözünde ot ýakýar. Eýsem-de bolsa daýhan köpçüligi bolşewiklere, Gyzyl goşuna meýil edýär. Mümkinlik dörän ýerinde olar sowet häkimiýetine kömek bermäge häzir. Ylaýta-da, şatlykly ýagdaýlardan biri, Eziziň otrýadyndaky iň edermen komandiri öz sotnýasy bilen şu gün erte Gyzyl goşun sapyna geçmäge taýynlanýar. Çernyşow oňa Nyýazbegiň aljyraňňylygy barada Durdynyň beren maglumatynam mälim etdi. Ştab naçalnigi Merkulow Durdynyň Mawudan iberen shemasyny, ulaldylan shemany stoluň üstüne ýazdy. Iwan Timofeýewiç elindäki galamy aýratyn nokatlara dürtüp, sözüni dowam etdi. Ynha, köne gala. Onda Nyýazbegiň atly polky. Ynha, onuň gündogar guşlugynda interwensiýanyň Hempşer polky. Onuň goňşusynda bolsa aklaryň Böri polky. Frontuň alkymynda Penjap batalýony bilen aklaň Hind polky. Onuň günbatarynda bolsa Arslan hem beýleki polklar. Çernyşow birnäçe sekuntlyk agyr oýdan soň dowam etdi. Şeýle ägirt güýje eýe bolan aklar, häzir hüjüme geçäýseler, alnan maglumatlara görä olaryň şu gün ýa erte hüjüm başlajaklaram anyk. Onda frontuň ýagdaýy howp astynda. Ýoldaş Rewwoýensowet çleni, Türküstan harby komissariatynyň özüni sowuk-sala alyp barşy harby sowet çlenlerini haýran galdyrýar. Rewwoýensowet çleni ýogyn murtly, ullakan çal gözli, peşeneli, daýaw bir adamdy. Onuň äwmezlik bilen siňňin garaýşynda ençeme söweşleriň çalşyrymly tejribesi görünýärdi. Ol eline çybyk alyp, wagon diwarynyň ýüzündäki gerligi karta göz gezdirenden soň, Çernyşowa ýüzlendi. Ýoldaş komanduşy, Türküstanda, Gazagystanda front diňe Zakaspi fronty däldigi size mälim bolsa gerek. Mälim ýoldaş Rewwoýensowetiň çleni. Ýagdaýdan habardar bolup durup, ýene harby komissariata igenmegiňiz meni haýran galdyrýar. Ýoldaş Rewwoýensowet çleni, Zakaspi frontuna men hem ine şu oturan harby sowet çlenleri jogapkär. Ýoldaş komanduşy, men size öteräk haýran galýan. Siz maňa kimiň haýsy işe jogapkärligini düşündirmek isleýärsiňiz. Meň çaga däldigimi, göwräm tassyklaýan bolsa gerek. Çernyşowyň nämedir aýtmak isleýänini aňlap, oňa duýduryş berdi. Meň sözüme päsgel bermezligiňizi haýyş edýän. Ol elindäki çybygy kartaň ýüzüne gezdirdi. Interwensiýaň giň planyndan iň ähmiýetli birini ýerine ýetirýän ataman Dutow ýaňadandan Aktýubinskiň gyssaýar. Dutowyň nähili güýje eýelik edýänini, onuň garşysyna nähili çäre görmek gerekdigini siz akylyňyza ýetirýäňizmi? Interwensiýa planynyň ikinji bir ähmiýetli uçastogyny ýerine ýetirýän Fergana basmaçylary özleriniň aýylganç hereketlerini günsaýyn güýçlendirýärler. Şol eýmenç howplary basmaga Türküstan harby komissariatynyň ygtyýarynda ýeterlik güýç barmy? Merkeziň, içki Russiýanyň ondanam agyrrak ýagdaýy siziň özüňize mälim. Siziň öz aýdyşyňyz ýaly, demir ýoluň uzyn boýuny ýassanyp ýatan Buhara emiri günsaýyn yrsaraýar. Jüneýit hanyň Amyderýa köprüsine hüjüm edip, ýoly ýolmak, Buhara emirine goşulmak howpy günsaýyn artýar. Interwensiýa onuň şo hereketini tizleşdirmäge çalyşýar. Siz oýlanyp görüň. Şeýle ýagdaýda Türküstandan harby güýje garaşmak mümkinmi? Türküstan harby komissariaty gaýta Zakaspi frontundan kömek gantama. Zakaspiniň harby sowet çlenleri bir zatdan müýnli ýaly ýüzlerini aşak saldylar. Olar harby sowet ýygnagynda siz agyr ýagdaýy suratlandyrmany, harby komissariaty gandyrmany talap etmäni başaraňzok diýip, Çernyşowa ýegenýärdiler. Şonuň üçin hem biziň frontumyza ýeterlik ähmiýet berlenok diýýärdiler. Häzir olar Rewwoýensowet çleniniň agyr ýagdaýy mälim eden maglumatyny diňläninden soň, Çernyşowa eden igençlerine ökündiler. Özleri zerarly Çernyşowyň gyjytly söz eşidenine ýürekleri awady. Türküstanyň agyr ýagdaýyny Çernyşow kemsiz bilýärdi. Harby komissariatdan häzir goşun güýjüni soramaga onuň ynsabam çatmaýardy. Onuň häzirki igenji-de, Rewwoýensowet çlenini gepledip özüne igenýän harby sowet çlenleriniň ýalňyşlaryny düşündirmek üçindi. Rewwoýensowet çleni sözüne dowam etdi. Men siziň hem ýagdaýyňyzyň agyrlygyny, duşman güýjüniň siziňkiden has agdykdygyny, olaň ok-ýaraglarynyň hem kemsiz üpjündigini bilýän. Ylaýta-da siziň gapdalyňyzy ýassanyp, ýüňi ýeten köpek ýaly hyňranyp ýatan Eziz hanyň aýylgançdygyna, front ýeňsesinden otly ýoluny ýolmaga ymtylýanyna, pursat araýanyna düşünýän. Aklaryň şu gün ýa erte hüjüme başlajaklaryna akylym ýetýär. Olar prowokasiýa ýoly bilen, Türküstan harby komissariatynyň esas güýjüni, Zakaspi frontyna çekmäge, ondan soň Aktýubinskini, Orenburgy aňsatlyk bilen ele almaga, Fergana basmaçylaryny, Buhara emirini Türküstan merkezine sürmäge ymtylýarlar. Gör, olaň nähili eýmenç planlary bar. Rewwoýensowet çleni Çernyşowyň sözüniň özüniňki bolman, Zakaspi harby sowet çlenleriniň sözüdigini, olaň ýüzlerini aşak salyp müýnli ýaly bukup oturyşlaryny aňlapdy. Şonuň üçin ol soňky sözüni Çernyşowa ýüzlenip aýtsa-da, igençli garaýşyny harby sowet çlenlerine dikarynlady. Ýoldaş komanduşçy, men siziň agyr ýagdaýyňyza düşünýän, emma. Näçäre? Meniň size täzeden-täze polk ibereris diýmäge dilim baranok. Interwentler haýsy bir ýol bilenem bolsa, biziň esasy güýjümizi şu ýere çekmäge, şonluk bilen Aktubinskini hem Orenburgy eýelemäge Dutowa mümkinçilik döretmäge. Ondan soň bolsa, bizi şu ýerde bogmaga ymtylýarlar. Görmeýärmisiňiz? Olaryň nähili aýylganç plany bar. Emma bolşewikler nähili agyr ýagdaýa duş gelseler-de, ondan baş çykarmagy başarýandyrlar. Gyzyl Goşunyň baş komandowaniýesi bizi tutanýerlilige, dowla düşmezlige, gaýduwsyzlyga, howp nähili aýylganjam bolsa, şondan baş çykarmaga, güýjüň deňsizligine garaman haýsy bir ýol bilenem bolsa söweşde üstün çykmaga çagyrýar. Men siziň keşbiňizde hakyky bolşewikleriň, tejribeli komandirleriň keşbini görýän. Şoň üçinem özüňizde bar güýji aýratyn ukyp, kemsiz tygşytlylyk bilen ulanyp, harby döredijiligi rowaçlandyryp, söweşde üstün çykjagyňyza, duşman prowokasiýasyny puja çykarjagyňyza, olaň prowokasion planlary bilen öz maňlaýlaryna degerli şarpyk urjagyňyza men kemsiz ynanýan. Harby sowet çlenlerine, Çernyşowa, öz pikirlerini mälim edip, Rewwoýensowet çlenini ynandyrmaga mümkinçilik galmady. Ştab wagonyndaky telefonyň oslagsyz jyňňyrdysy olaň pikirini pozdy. Ak gwardiýaçylaryň, interwentleriň hüjüme geçenini frontdan aljyraňňylyk bilen habar berdiler. Eýsem-de bolsa, harby sowet dowla düşmän, hüjüme nähili garşylyk görkezmek gerekligi barada gyssagarada anyk plan belledi. Telefon jyňňyrdylary Marydaky, Baýramalydaky, Çärjewdäki polklary şol minutda herekete getirdi. Moskwa swodnyý polkunyň eşelony ştab wagony bilen bile Duşaga baka ýüzlenende, Gün ýaňyjak syçrap galypdy. Interwensiýanyň birinji ädimi şowly geçmedi. Iňlis-hind bölümleri Duşaga golaýlanlarynda howa şindi garaňkydy. Demir ýoluň iki ýanyndan hereket edýän Penjap batalýonynyň dozorlary bilen Hempşer polkunyň dozorlary bir-birini duşman hasap edip, garaňky gijede atyşyga başladylar. Oslagsyz takyrdy mes gatyrlary ürküzdi. Olar hynçgyryşyp ses etdiler-de, guýruklaryny sagyrlaryna göterdiler. Pulemýotlar agdaryldy. Okly ýaşşikler şakyrdap gaýtdy. Birden goýry takyrdy gopdy. Patronly ýaşşige ot düşüp, gatyrlardan biri ýandy. Şo takyrdy hindileri-de, haýwanlaram aljyraňňylyga saldy. Kuhnýalardan birnäçesi agdaryldy, sanitar esbaplary çöl içinde dargap galdy. Şol başagaýlyk iňlisleriň ýöreýşini tesdirdi. Olar diňe Gün doganda atyşyga başladylar. Dag etegini syryp giden hind atly polky Duşagyň günortasyndan ýeňdi. Nyýazbegiň atly polky Duşagyň gündogaryna aýlandy. Aklaryň esasy güýji bolsa demir ýol ugry bilen hüjüm etdi. Iki ýanyňam toplar seslendi. Stansiýadaky gorhana wagonyna snarýad düşüp, Şeýle bir gümmürdi göterildi, ýer-gök lerzana gelene döndi. Gümmürdi uzakdaky dagyň derelerine-de ýaňlandy. Goýry tütün asmany gaplady. Stansiýadaky eşelonlar, wagonlardaky atlar, düýeler, sygyrlar, uruş esbaplary ýandy. Soňky deminde gyzyl ot bolup gaçýan adamlar hem göründi. Baýra bakan gaçan gyzylgwardiýaçylary, demir ýol işçilerini aklaň ofiser rotasy gylyç astyna aldy. Hind atly polky ştyga düzdi. Baýryň ýüzi gyzyl läş bolup galdy. Ak gwardiýaçylar doly üstünlik gazanana döndi. Olar biraz özlerini rastlanlaryndan soň, Tejene bakan ýüzlenmäge meýil etdiler. Emma gün agandan soň Kazan, Türküstan, Moskwa polklary gelip ýetişdi. Gyzyl goşunyň zarbyny tap getirmedik aklar interwentler Kaka bakan ökje göterdiler. Iňlisleriň, aklaryň maslygy giň çölde tohum berlene döndi. Iňlisler şo söweşe goşulan güýçleriniň 80 prosentini ýitirdiler. Duşakda uruş gutaran gijesi Tejende başlandy. Tejende durýan garnizonyňam şo wagt Duşakdaky söweşe giden wagtydy. Tejene bolan hüjüm Tig Jonsuň Ezize beren tabşyrygyna görä, göni iňlis komandowaniýasynyň talabydy. Eziz Tejen şäherine Allaýar han bilen bile çozdy. Allaýar han patyşa ofiser bolup, Diki diwiziýada general Kornilowda gulluk edipdi. Häzir bolsa o-da Eziz ýaly öz yzyna galtaman toplap hanlyk arzuwyny edýärdi. Eziziň hem Allaýaryň atlylary oňly garşylyk görmän, bara-barmana şähere siňdiler. Olar ilkibada aýala, erkege, çaga parh goýman kesdiler. Käbir meýdi parçalap, agaçdan asdylar. Aýallary, gyzlary zorladylar. Şäher jemagatyny taladylar. Uýezd uprawleniýesini, pagta zawodyny, birnäçe oňat jaýlary ýandyrdylar. Dumly-duşda örç alan ýangyn ýalny asmana göterildi. Şäher gündizlige aýlandy. Wagşylyk. Gizligin bolman, bütin şäher jemagatyna paş boldy. Hatda adam ganynyň janly ýaly towlanjyrap akýanam göründi. Eziz hanyň atlylarynyň birnäçesi şäher dogtorynyň öýüne döküldi. Dogtor içki geýminde sandyraklap çykdy. Ol ýyrtyjylardan howatyr edip, iki elini galdyrdy. Men bitarap adam. Men hiç kim bilen urşamok. Meň kärim adamlary sagaltmak. Maňa rehim ediň. Isleseňiz meň özümi alyp gidiň, men dogtor. Bethaýbat murtluk awuly güldi. Dogtor, sen adam sagaldýarsyň, şeýlemi? Men seň çagaňa-da derman bererin. Menden şypa tapan adamlar müňlerçedir, maňa degmäň. Şo wagtda onuň çagasyna terbiýe berýän fransuz gyzynyň gykylygy çykdy. Onýança-da ony biri saçyndan tutup süýräp geldi. Şäheriň iň owadan, el degmedik näzik gyzy içki ýuka geýimindedi. Ýumry döşi, doly ýalaňaç baldyrlary, bütin syratly göwresi tutulan torguş ýaly sandyraýardy. Ýigrenji murtlak ýyrtyjy penjesi bilen oň sagrysyna kakdy. Göwsünden tutdy, gujaklady, synlady. Päheý, seň maşgala bolaýşyň. Neneň-ow, ýigitler? Mele murta mynasypmy? Äkidiň. Juda bolmasa bir gijä ýarar. Gyzyň sallamly uzyn saçyndan tutup süýräp ugradylar. Dogtoryň ýüregi agzyna geldi. Gyza degmäň, bi nähili wagşylyk? Wagşylykmy? Al gerek bolsa wagşylyk. Gursagyndan ok degen dogtor arkan serreldi. Onuň soňky deminde gözüniň öňünde maşgalasy, günsaýyn ondan şypa almaga gelýän adamlar, saçyndan süýrelýän gyzyň naýynjar haly, 40 ýyllap ýygnan goşunyň tar-mar dargalýany, tüpeň düýbi bilen urlan aýalynyň serreleni, maşgalasynyň yzan-çuwan gaçýany gelip geçdi. Ol soňky deminde ýene bir gezek Wagşylyk! diýip seslenesi geldi. Emma ysgyny gaçan dili öwrülmedi. Onuň goňşusyndaky öýde-de, goňşusynyň goňşusynda-da şeýle wagşylyk dowam edýärdi. Bütin şäher agy bile doludy. Gözýaş çagba ýaly dökülýärdi. Gan sil suw ýaly akýardy. Şo wagtda Kelhanyň otrýadyndan birnäçesi derýaň kenaryndaky şkola girdi. Onda Daşkent seminariýasyny gutaran bir türkmen mugallymy bardy. Ol patyşa wagtynda-da dilmaçlaryň arasyna goşulman, şägirtlere ylym bermäge çalyşýan, öz işi bile gümra bolup ýören sessiz-üýnsüz ýuwaş bir ýigitdi. Ony Kelhanyň nökerleri tutdular. Geýimlerini sypyrdylar. Oň ilki hiç bir zada dili öwrülmän, özüni biraz tutandan soň sandyrawuk ses bilen, Aha, doganlar, menem türkmen diýip seslendi. Oň gulagyna aýylganç ses ildi. Sen dönük! Dönügiň haky bolsa gylyçdyr. Men duşman däl. Duşman bize senden golaýrak. Bolmasa meni Eziz hanyň ýanyna äkidiň. Günäkär bolsam goý ol öldürsin. Seň ýalyny gerekli ýerine biz özümizem iberip bileris, diýip, mugallyma bakan biri tüpeňini gezedi. Şo wagtda peýda bolan Kelhan mugallymy tanap, Haý, naýynsap, dur! diýip gygyrdy. Tüpeň göçdi. Emma mugallymyň bagtyna ok sowa geçdi. Ol tüpeňine ikinji gezek ok sürende Kelhan oň goşaryndan tutdy. Daýan! Huşy başyndan göçen mugallym Kelhana sözüni düşündirip bilmedi. Olam şäheriň ýesir aýallary, sygyrlary bilen bile sürüldi. Şol şkolda başga bir rus mugallymyny bolsa, Kelhanyň nökerleri aýaly, ýaş çagasy bilen bile dograp taşlapdylar. Duşakdan gelip ýetişen Tyçenkoň otrýady galtamanlaryň diňe birnäçesini süýndürip bildi. Aşyryň şähere gözi düşende, agzy açyldy. Tütünli ýalnyň uçgunlary ýyldyzlar bilen sepleşýär. Gara gurum gar ýaly ýagýar. Ýalnyň ýagtysy köçeleri hasam aýylganç görkezýär. Gapyň agzynda biri süýnüp ýatyr. Ýarpy göwresi suw ýapjagazyna düşen biri iňleýär. Bir ýerde aýal köýnegi, bir ýerde ýassyk guma bulaşyp ýatyr. Agaçdan asylgy kelläň altyn saçy ýalyn ýaly lowurdaýar. Sesi tükenen, çagasy köýneginden aslyşýan Maýsa Aşyry aljyraňňylyk bile gujaklady. Ýarym ýaş agyl ses bile samrady. Men her hili weýrançylygy gördüm. Emma şeýle wagşylyk meň ýatamda düýşüme-de girmeýärdi. Men ýerzemine gelip, gutuldym, a goňşulam. Gözýaş ony bogup horkullap dem aldy. Şu wagşylyk biziň halkymyz üçin ysnat. Şeýle wagşylyklaryň nireden gelip çykýanyna Aşyr has çuňňurrak düşünýärdi. Diňe bir günüň içinde duşakdaky dökülen ganlaryň, Tejen şäherindäki wagşylyklaryň, Ýangynlaň, imperializmiň sepen tohumydygy oňa aýandy. Dünýä ýüzüne duzak gurmak isleýän iňlis interwensiýasy peýda bolmadyk bolsa, halk goşunynyň öňünde halk duşmany Eziz nämedi? Oň arkasyna hopba bolan aklar nämedi? Gyzyl goşun olaň baryny bir zarbada kül edýädi. Häzir bolsa, Aşyryň ýüregindäki hasrat Maýsaňka görä güýçlüräkdi. Häzir ol gürrüňdeşi Tyçenko bolsa, belki ol joşardy. Emma entek dar düşünjeli Maýsany öňki ýangynyndan artyk odukdyrmak islemedi. Gazap bilen gürsülläp urýan ýüreginiň tersine bolsa-da, oňa teselli bermäge çalyşdy. Wagşylyk, elbetde, dil bile aýdardan artyk. Ýöne weli Maýsa, uruş gansyz, abadanlyk bibatsyz bolanok. Düýe gyzganyny basmarlap aşmakçy bolsaň-da, eliňi-aýagyňy sypjyrtman geçmek aňsat däl. Biz bu günki ýangynyň şaýady bolsak, ertirki gülzarlygyň eýesi bolarys. Şoň üçinem gaýgy oduny şatlyk suwy bile söndürmek gerek. Şo gijäniň ertesi Eziziňkä gelen Artyk aýylganç bir ýagdaý gördi. Şahlaryna ýüp dakylan sansyz sygyrlar dumly-duşa bakan iýdilýär. Egin-eşikleri, esasan, sypyrylan aýal-gyzlar, çaga-çugalar gözgyny titreşip otyrlar. Atyr ysly ýorgan-düşekler dumly-duşda tozana bulaşyp, dargaşyp ýatyr. Allaýar han şäherden alyp gaýdan içgisi bilen bir öwrümde piýançylyk edýär. Gykylyk gopgun ýaňlanýar. Dogtaryň öýündäki terbiýeçi fransuz gyzam, birnäçe rus gyzlary şagal sürüsiniň penjelerine düşen horazlar ýaly ýyrtyjylaň ellerinde ýygrylýarlar. Egin-eşiklerini garym-gatym degişdiren jigitleriň köpüsi tanar ýaly bolmandyr. Peleňiň gyrmyzy donunyň daşyndan geýen gögümtil tužurkasy Artygyň gözüne näme üçindir örän yssy göründi. Ol oňa hyrydar göz bilen gaýtalap-gaýtalap seretdi. Birdenkä onuň gözüniň öňünde Iwan Timofeýewiç gelip daýandy. Iwan, belki ony öldürendirler. Artyk öz eliniň sapançasyna ýeteninem duýman galdy. Peleň onuň gözüniň öňünde nyşana bolup göründi. Eýsem-de bolsa, ol özüni tutdy. Akylyndan durlap geçirmäge mümkinlik tapdy. Ol içki gozgalaňyny biraz gizläp, Peleňiň ýanyna bardy-da, Tujurkanyň matasyny sypady, synlady. Ony gepletmäge çalyşdy. Bä, nähili gowy mata-aýt. Reňkem, tikilişem örän düşümli. Peleň han, muny nirden edindiň? Aý, gardaş, seň dünýäden habaryň ýok, bu öten agşamky oljadan ýetdi. Peleň han, sen dogry aýt, belki, eýesini öldürip alansyň. Öldüren adamym-a gyt däl weli, muň eýesi öýde ýok eken. Onda ony senden öňürti biri çişländir. Ýok. Gyzgylt aýal gykylyklap ýapyşdy. Siz-ä edibileniňizi edensiňiz weli, iniňize siňermikä? Ärim siziň burnuňyzdan getiräýmezmikä diýip gorkuzjak boldy. Onda ol aýaly diwara çüýländiň. Ýok, oňa mümkinlik bolmady. Duşak tarapyndan dökülen atly goşundan itiň günüle gaçyp gutuldym. Iwan Timofeýewiç bilen Anna Petrownaň sag galmagy Artygy biraz rahatlandyrjak ýaly etse-de, töwerekdäki eýmenç görnüşe artykmaç çydaman, içerik girdi. O gijä galanyna ökündi. Onuň bütin plany pozuldy. Tejen şäheriniň üstünde burugsaýan goýry tütün henizem asmana ulaşýardy. Belki, şäher bütinleý ýanandyr. Belki, Tyçýonka ýaralanandyr. Aşyra näme bolanyny kim bilýär. Mawy bilen Maýsa nähili ýagdaýdaka? Indi näme iş etmeli? Şo öňki plana görä şähere sürmelimi? Belki şäherde goşunam galan däldir. Ýa şu ýerden göni Mara sürmelimi? Ezizem Artyga örän sowuk-sala garaýar. Belki, Abdykerim han oňa eýýäm habar berendir. Belkem, ol Artyk barasynda çäre görmäge taýynlanýandyr. Artyk şu gije Tejen şäherine, juda bolmasa Mara bakan atlanmak kararyna geldi. Gün ortadan agandan soň, Gyzyl goşunyň duşagy Tejeni uruşsyz, söweşsiz taşlap, Mara baka çekilen habary geldi. Şondan öňräk bolsa, bütin atlysyny yzyna erdip, çöl içi bilen derrew Mara bakan ýöriş etmek barada Eziz iňlis komandowaniýasyndan hem aklardan buýruk alypdy. Artyk öz bellän möhletinde, oktýabryň on bäşi bilen ýigrimisiniň arasynda Tejende bolmasa, Maryda Gyzyl goşuna birikjegine kemsiz ynandy. Eziz gün öýleden agandan soň Mara bakan ýöriş etdi. Jigitlere çaý gaýnadyp berip, ownuk-uşak hyzmatlaryny edip ýören Agta mal ýaly bir ýigit bardy. Şol töwerekde oň üçin hemme gapy açykdy. Ol hinini ýitiren alaka ýaly bir eýläk, bir beýläk zöwzülledi. Birden diňirgäp durdy. Birdenkä-de atlanjak bolup duran Artyga bakan topuldy-da, oň gulagyna çynlakaý bir zat pyşyrdady. Artygyň keşbi şo sekundyň özünde üýtgäp, öňňä basan aýagyny gaýdyp aldy. Gaňtarlygy Melewşiň irişme tanapyny gazyga iltedi-de, nirdedir gyssanmaç howlukdy. Birdenkä-de aýak çekip, sotnýa ýüzlendi. Dostlar! Meň şu ýerde bir zerur işim çykdy. Siz assa-assa baryberiň. Men derrew yzyňyzdan ýeterin. Oň gozgalaňyny aňlan sotnýanyň ikirjiňlenýänine gözi düşenden soň, Artyk olary ynandyryjy ses bilen haýyş etdi, Siziň hiç bir zat göwnüňize gelmesin. Meň şu ýerik bir obadaşym gelipdir. Men şony hökman görmeli. Siziň garaňyz ýitmäkä men yzyňyzdan ýeterin. Sotnýa ugrasa-da, Artygy ýeke goýman oň ýanynda iki sany ynamdar jigit galdyrdy. Artyk gyssanmaç ädim uranda, jigitler oň yzyna düşdüler. Artygyň gyssag arada akylyna gelmedik bolsa-da, iki sany jigidiň öz ýanynda galany olaryň derwaýys gerekligi ony guwandyrdy. Artyk ýüzüniň ugruna Eziziň ýerdöle zyndanyna baryp, onuň sakçysyndan hiç bir zat soraman diňe buýrujy ses bilen Gapyny aç diýdi. Murtlary bir penje, gözleri ýumruk ýaly, garny gazan çuwala çalym edýän sakçy Artygy tanasa-da birdenkä gulpa ýapyşman oňa sowal berdi. Saňa kim gerek? Artyk ýene öňki keşbini üýtgetmän talap ediji bir ses bile jogap gaýtardy. Şoň içinde Sary atly bir tüpbozan bardyr, maňa şo gerek. Sary? Iki elini bykynyna diräp, Artyga çiňerilen sakçynyň peträn gözleri hanasyndan çykaýyna geldi. Oň kimiň gerekligini geňirgän sesem şo görnüşine kybapdaş bolup, Artyga aýylganç bir ýagdaýy aňlatsa-da, oňa ähmiýet bermän hemaýyn ses bile sorady. Näme beýle geňirgenýäň? Sakçy öňki sypatyny üýtgetmän, öňki sowalyny gaýtalady. Sary? Artyk ýene mönsüräp azmurdy. Näme beýle iki at ýok ýaly gaýtalap dursuň? Aç diýildi, aç-da! Oňa beriljek jezadan seň habaryň barmy? Hawa, bar. Ony şu gije pyrk! Itden çykaryljak ahyry. Şol ajy habar Artygy tisgindirjek ýaly etse-de, sakça syryny bildirmän sowalga tapdy. Eziz han öňki pikirini üýtgetdi. Näme? Pikirini üýtgetdi? Meni ýoldan yzyma gaýtaryp bar-da, şo mülhidi alyp gaýt diýdi. Al gerek bolsa. Men indi kime ynanaýyn? Eziz hana ynanaýynmy ýa saňa ynanaýynmy? Ony şu gije itden çykar diýip, Eziz han Peleň hana tabşyryp gitdi ahyry. Seniň aýt bolşuň nähili? Halypa, men seni beýle tüntsüň öýtmeýärdim. Bizem şu ýaragy oýnamaga göteremzok ahyry. Ony ýolda biz özümiz pyrk. Hany onda men Peleň handan bir soraýyn-da. Artyk nirädir ýumlukmakçy bolan sakçynyň gerşinden ýapyşyp, onuň howsalasyny almak üçin herreldi. Sen näme? Meni tanaňokmy ýa ynanaňokmy? Ynanýan weli, ynanýan bolsaň, meni egleme daş derrew! Şo sekuntda birdenkä Peleň peýda boldy. Ýaraw sakçy, gopgunyň näme? Sakçy ýeňillik bilen dem aldy. Ynha, oňat, Peleň hanyň özi geldi, indi özüňiz oňşuň. Peleň ýene, Ýer sakçy, näme habar diýip awşaryldy. Artyk sakçydan öňe düşdi. Biziň obamyzda Sary mirap diýen bir içaly bardy. Men onuň ýoguna köýjek bolup ýördüm. Ol oňat Eziz hanyň penjesine ilen eken. Onam şu gije itden çykar diýip saňa tabşyran eken. Biz ýaňy obadan saýlanamyzda, şo barada gürrüň çykdy-da, Eziz han birdenkä atynyň başyny çekdi. Artyk, sen yzyňa dolanda şo mülhüdi alyp gaýt diýdi. It ne gara görsün, ne-de üýrsün. Biz ony ýolda guma süsdürip gideris diýdi. Peleň han, siz zyndanyň agzynda şeýle bir çoçan goýupsyňyz. Muňa ne gep düşündirip bolýar, ne diýen etdirip bolýar. Menem bir gezip ýören ykmanda däl ahyry. Juda bolmasa, sotnýa komandiri adym bar. Peleň han muňa özüň berkräk buýraýmasaň, meň-ä muňa sözüm ötenok. Peleň sakça gözlerini aralyp seretdi-de gazaply darady. Häý, akmagyň biri akmak! Sen näme artygy tanaňokmy? Eziz han buýurmasa, muň yzyna dolanjak many barmy? Peleň hana güýmenje hemişe tapylýar. Itden çykaryljak myhman başga-da ýok däl. Goý, çolaja ýerde Eziz hanyň özem keýp çeksin. Artygam gönensin. Aç derrew! Sakçy Saryny alyp çykanda, Artyk oň ýüzüne garaman, diňe jigitlerini ümledi. Sary Peleňe, Artyga ýigrenji bir garaýyş bile garap, jigitleriniň öňüne düşdi. Artyk Sary bilen bir agam sözleşmän, ony jigitlerden biriniň syrtyna mündürdi-de, obadan mazaly saýlanandan soň, çola bir ýerde aýak çekdi. Tümmegiň üstünde Artyk onuň bilen goltaşyp otursa-da, Sary oňa garaman ýüzüni kese sowdy. Artygyň salamynam almady. Oňa bakan elinem uzatmady. Onuň birnäçe sowallaryna jogap-da bermedi. Artyk ondan iň soňunda janygyp sorady, Sary aga, sen meni kim hasap edýärsiň? Sary şondan soň gözlerini agdaryp, gazap bile seretdi. Men seni mert ýigit hasap edýärdim weli, masa ýalňyşan ekenim. Seniň daşy jäjek, içi möjekdigiňi men giç aňladym. Obadaşlyk hatyrasyna, sen meni mundan artyk gynama. Ynha boz meýdan. Men seň bendiň. Ezizden näme tabşyryk alan bolsaň, tizräk ýerine ýetir. Senem dyn, menem dynaýyn. Emma sen şunam unutma. Wagt geler. Sowet häkimiýeti Saryny atgarar. Şonda meň häzirki günüm belki, seň başyňa geler. Sen şonda Aşyra näme jogap bererkäň? Artyk oňa başga söz aýtman diňe, Sary aga! diýip seslendi-de, ony gujaklady. Bir salymdan soň iki göreç bir-birine çiňerildi. Saryň göreji Artygyň ýüzünde şol Aşgabat türmesindäki keşbini gördi. Özüni ölümden gutaran hakyky dosta şeýle ajy söz aýdanyna ökündi. Artygyň göreji Saryň keşbinde şo wagtdakydan-da has üýtgeşigräk, has janlyrak, halk bähbidi üçin merdana bir sypat saýgardy. Şonuň üçin Sarynyň ony haýyn hasap eden ajy sözleri oňa diňe ata käýinji ýaly eşidildi. Artyk, partizan Aşyryň oba daýhanlarynyň arasynda öwüt-ündew geçireninden, Sarynyň şondan soňky alyp barýan işlerinden, Eziziň salgytçysyny kowanyndan, onuň hüşürjisi Hojama agzyndan gelenini diýenini, daýhanlary Eziziň garşysyna galdyrmaga jan çekýäninden, halky gyzyl goşuna, sowet häkimiýetine bakan ündeýäninden habardardy. Emma Eziziň penjesine düşenini oňa soňky minutda Melewşiň üzeňňisine aýak basanyny duýdurdylar. Artyk şu habary nähili eşidenini, sakçy bilen Peleň bilen bolan gürrüňleri, şu gije ony itden çykarmaga häzirlenenlerini mälim etdi. Sary özüniň itden çykaryljagyny onsuzam bilýärdi. Üç günden bäri garaňky zeýli zyndanda minut saýyn ölüme garaşýardy. Gün garasyny görerin öýtmeýärdi. Häzir bolsa gijigen günüň sap howasyny hoşallyk bilen demine dartýardy. Gyrymsy sazaklaryň ýaşyl öwüsýän sargylt pürleri çala yranyp, oňa baş egýärdi. Hemme ýerde häzir meleje torgaýlar jüýpüldeşip, oňa heň edip berýärdiler. Erňege eňip barýan gyzgylt güneş erteki dogjak ýagty günüň buşlukçysy ýaly ýylgyryp bakýardy. Saryny ölümden sypdyran, şo ýagta çykaran elbetde Artykdy. Şonuň üçin onuň gujaklasy geldi. Emma Artygyň duşman sapynda durany ýadyna gelip, şo pikirinden dändi-de, oňa hyrydar garaýyş bilen çiňerildi. Artyk, sen mert ýigit. Seň ýüregiňde garalyk baryna, daýhana ýamanlyk etjegiňe men asla ynanamok. Daýhanlar seň adyňy henizem söýgi bile ýatlaýar. Sen akylsyz ýigit däl ahyry. Ýöne weli, öz ýalňyşyňa henize çenli düşünmeýäniňe näme diýjegimi bilemok. Artyk ynan, meň saňa ýüregim awuýar. Saryň soňky sözi Artygyň awuly ýüregini gozgady. Ol Sarynyň egnine ýapyşdy. Sary aga, men hatarly ýola gadam uranymy, ynha, şu tüpeňe ýapyşan günümden bäri syzýadym. Şo ýalňyşym meň ýüregimi dynuwsyz mynçgalaýardy. Şony düzetmek üçin eden synaglarym az bolmasa-da, şu wagta çenli şowuna düşmedi. Eýsem-de bolsa halka, sowet hökümetine öz elim bilen ýa dilim bilen ýamanlyk edendirin öýdemok. Başardygymdan, Eziziň abraýyny dökmäge çalyşdym. Men öz soňky sözümi seni ynandyrmak üçin aýdamok. Duran ýerim duşman lageri bolany üçin, hiç kimiň oňa ynanjak gümanam ýok. Men o sözi diňe öz ynsabymy barlap görmek üçin aýtdym. Ädilen ädimi yzyna gaýdyp almak, diwara kakylyp poslan çüýi dyrnak bilen dartyp alany naý däl eken. Sary aga, seň bilen şu duşuşygymy sen Eziz bilen aýrylyşygym hasap et. Men şundan Mara bararyn-da, haýsy bir ýol bilenem bolsa ähli sotnýam bilen Gyzyl goşuna geçerin. Şo niýetimi ýerine ýetirjegime men seni öz atam hökmünde ynandyrýan. Seňem sowet hökümeti ugrunda öz alyp barýan işiňi has güýçlendirjegiňe men şübhesiz ynanýan. Oba adamlaryna menden salam aýt. Goý olar menden ynjamasynlar. Ynjan bolsalar, meň sap ýüregim üçin meni bagyşlasynlar. Häzir hoş. Doly ýeňişden soň saglykda görşeli. Sary Artygy şondan soň mäkäm gujaklady. Artyk, men saňa öz dogma perzendim hökmünde ynanýan hemem guwanýan. Artyk öz jigitleriniň birine, Sary agany goşa toraňňydaky oba elt-de, biziň yzymyzdan ýet diýip, Mara baka at goýdy. On dördünji baş. Duşow stansiýasynda aklary tar-mar eden Gyzyl goşun ştaby, eýsem-de bolsa, duşmanyň yzyna düşmekden, Kaka hüjüm etmekden saklandy. Beýleki frontlardaky ýagdaýlaryň ýamanlaşmagy, gorhana ot alanda. Duşakdaky zapas ok-ýaraglaryň ýanmagy, ylaýta-da, aranyň kesilmek howpy yza çekilip, güýçleri jemleşdirmäge mejbur etdi. Eziziň Allaýaryň Tejene çozmagy, interwent ýolbaşçylygyndaky galtamanlaryň sowet goşunynyň ýeňsesinden zarba berip biljegini görkezdi. Şu sebäplere görä-de, komandowaniýanyň hökümi boýunça Gyzyl goşun Rawnina stansiýasyna çekildi. Sowet goşuny şo ýerde fronty ykjam berkitdi. Duşakda zarba dadan interwentlerem täze hüjümi başlap bilmediler. Diňe sowet goşunynyň galdyryp giden stansiýalaryny eýelediler. Özüniň gazaply dabarasyny ýaýratmak niýeti bilen ýyrtyjy Eziz Tejendäki wagşylygyny Marda-da dowam etmek isledi. Mary baýlaryndan birnäçelerem oňa gol ýapdylar, ony götergilediler. Ol ile göz etmek üçin agsak mürzäni agtardy. Emma oňa harby suduň atuw jezasyny berenini mälim etdiler. Onuň ýerine Eziziň goluna bir ýerden Ata däli düşdi. Eziz ony görene göz etdi. Oň boýnuna birine mäkäm ýüp daňdyryp, her ganatyny bir atyň eýeriniň gaşyna berkitdirdi. Atlar giň obaň ortasyndaky uly köçeden boýuntyryk atylan ýaly ökje göterdiler. Ata däliniň göwresi her ýerde bir degdi, boýny süýndi. Atlaryň zarbyna onuň başy üzülip, kellesi togalandy. Gollarynyň, aýaklarynyň her haýsy bir ýana zyňyldy. Bütin göwre çapgy astyna düşen palaç ýaly çym-pytrak dargady. Gara dere batan atlaryň yzynda diňe boş tanap süýrendi. Eziz uly obada jar çekdirdi. Ohohow, ilat! Eşitmedim diýmegin how, kim bolşewige kömek etse, iň soňunda boljagy şeýledir how! Şu habar Mary iline günbirin ýaýrady. Bütin Mary oň aýagynyň aşagynda sandyrady. Artygyň atlysy biraz yzdady. Şo habar mälim bolanda, Artyk özüni tutup bilmedi. Bütin göwresi bilen elendi. Ol ebeteýini arap gaçmak niýetindenem dänip göni Eziziň üstüne sürdi. Artyk Ezize Sakarçägede çolarak bir ýerde duşdy. Onuň ýanynda Gyzyl han, Kel han, Madyr işan bardy. Emma Artygyň hemme nökeri öz ýanyndady. Öz gazabyny içine sygdyryp bilmeýän Artyk Ezize sowal bereninde sesi sandyrap çykdy, Eziz han, edýän işiňi hiý göz öňüne getirip görýäňmi? Eziz Artygyň ýüzüne gaňrylyp seredende, oň päliniň bozuklygyny bildi. Emma onuň näme soramak isleýänini aňlaman, aňlamak islemän, derrew onuň sussuny basmak isledi, kesgin jogap gaýtardy, Artyk han, meň maslahatça mätäçligim ýok. Belki, seň özüňden hasap soran tapylar. Menden hasap? Men seniň umuman zulmuňa çydamok. Ylaýta-da, Ata dälini öldürişiň meni alny-merdime salýa. Sen kim? Meniň kimdigimi häziriň özünde tanarsyň. Ata däli seň doganyňmy? Ýa seniňem pagtaňda bolşewik nemi barmy? Onam ýakynda bilersiň. Şeýlemi? Artygyň ýüzüne aýylganç çiňerilip, o-da içki syryny daşyna çykardy. Çary çamany kim öldürdi? Arman, beýleki nejis meň golumdan sypdy. Ýogsam oň kellesini men saňa peşgeş getirjekdim. Artygyň aýylganjyrak syrlaryň, ylaýta-da Tejen hanynyň elhenç syrlaryny açjagyny aňlan Eziz biraz gowşady. Uludan demini aldy, gabagyny galdyrdy, düşük ses bile sözledi, Aýby näme? Eşegi semretseň, eýesini depýändir. Artyk gazap bile gygyrdy. Eşek eşekden diňe tezek iýmesini öwrenýändir. Eziz ýene hum ýaly gyzardy. Sem bol! Meň sesim ogurlyk däl. Eziz laňňa galdy. Töweregindäkilerem ördüler. Beýnisi çaýkanan han aýak üstünde durup bilmän sandyrady. Şundan soň sen komandir däl, meň nökerimem däl, ýaragy bäri al. Men seni senden öňräk terk etdim. Biziň halkymyzy iňlis penjesine bereniňe çenli aňladym. Kimiň milti bolsa ynha, muňa ýarag diýerler. Gyzyl han, Kel han! Kel han duran ýerinden gymyldaman, ýüzüni aşak saldy. Gyzyl han bir ädim ileri ädip, Artyk han ýaragy bäri al diýip teklip etdi. Gyzyl han! Eşitmedim diýme. Duran ýeriňden butnasaň, böwrüňi garaldaryn. Artygyň elindäki naganyň gulagy yzyna gaýtdy. Gyzyl han ikirjiňledi. Madyr işanyň ýüzüne öli reňk urdy. Özüni tutup bilmän titredi. Ol bir tarapdan Artyga töwella etmek, beýleki tarapdan ýaşkiçi hasap edip käýinmek isledi. Sözlände sesi agyly ýaly çykdy. Artyk, akmaklyk etmesene, walla. Akmak diýip seň ýaly binamysa, bir döwüm çörek üçin öz garyndaşyny özi parçalaýana diýerler. Eziziň gözleri gan çylgymlar bilen gyzardy. Gurply göwresi sandyrap başlady. Gazabyna çydaman mawzerine ýapyşdy. Onuň niýetini aňlan Artyk soňky sözüni aýtdy, Eziz han, janyňa haýpyň gelýän bolsa, eliňi çek, bolmasa ine gitdiň! Artygyň bolup duran wakany gyzgalaňly esewan edýän nökerlerden biri gygyrdy, Artyk, gaýgyrma, at! Mauzerini gabyndan çykaryp bilmedik Eziz, Artygyň sotnýasyna sandyramay bile garady. Bu nähili bagtsyzlyk? Seň öz içiňden içaly döreýär. Seň adam eden adamyň, seň janyňa kast edýär. Oňa häziriň özünde alaç edip boljak gümanam ýok. Ony atmaga synansaň, ol öňürtjek. Häzir işler üstünlikli gidýän wagtynda gany gyzgynlyk etmek elbetde dogry däl. Ony biraz köşeşdireýin, soňra bolsa, belki, ata dälden beterräk ederin. Eziz şo oýlardan soň ýasama ýylgyrdy-da ýerinde turdy. Artyk, men seň bilen deň boljak däl. Seň entek başyň ýaş, ganyň has gyzgyn. Birazdan soň öz ýalňyşyňa özüňem düşünersiň. Men seň gaýduwsyzlygyňy bilýän. Menem yzyny köwejekläp gaçyp ýörenlerden däl. Biziň öz duşmanlarymyzy güldürmegimiz nämä gerek? Sen düşün, meň Ata dälä jeza bermegim, Halnazar baýyň aryny almak üçin däl-de, bolşewige meýil edýänleri howsala saldygym. Eger o ýalňyş bolsa, onda gel mundan soňraky işlerimiz barada arkaýyn gürrüň edeliň. Men seni bagyşlaýan, senem meň bilen deň bolma. Goý öňki-öňkülik bolsun. Artyk, Ezizden ozalam iki gezek eşiden hilegär sözlerine gulak asmady, diňlemedi. Ol Ezizi Madr işan ile bile atsam, ondan soň at goýsam diýip oýlandy. Emma şu ýerden sypyp agyr goşunyň içinden geçip gyzyl goşuna çatyp biljegine akyly ýetmedi. Gyzyl han hem beýleki nökerler ýaraglaryna ýapyşyp durlar. Bütin Mary Baýramaly aklaryň, interwentleriň goşunlary bilen doly. Mary baýlary, olaryň gollaryndaky güýçler-de Eziziň tarapynda. Gan dökmän, arany açmaga bolsa häzir mümkinçilik bar. Onuň özi atmasa, häzir ony atyp biljek däldir. Şoň üçin ol öz niýetini Ezize aç-açan mälim etdi. Eziz han, el egri bitmek üçin döwülýändir. Çanak döwgi seýik tutar, ýürek döwgi tutmaz. Meň senden göwnüm döwlenine ep-esli wagt boldy. Ikimiziň aşymyz indiden soň bir gazanda bişmez. Men seniň ýaly päli ýeserlige salyp, gizlenip iş etjek däl. Men saňa mertlerçe anyk mälim edýän. Men seň ýanyňda ýok. Men häziriň özünde yzyma dolanýan. Ahmal galdym diýme. Eliňden näme çäre gelse gör. Öz nökerleriň, kör gullaryň azlyk etse, agalaryň goşunlaryny, hintleri, aklary meň üstüme sür. Men-ha gitdim. Artyk nökerlerine bakan göz gezdirdi. Kim meň dostum bolsa, meň yzyma düşsün! Sotnydan biri galman, bary at üstüne çykdy. Artyk Merewşe atlananda, Eziziň ýüregine howul düşdi. Ýene mauzerine ýapyşdy. Artygy atdan agdaryp bilse, galan nökerleri hiç bir zat hasap etdi. Kelhan ara düşdi, Eziz han, bir-ä merde namartlyk etmek bolmaz. Bir-de sen päliňi ýoýsaň, sotnyý seň külüňi asmana sowur diýip, dogry sözüni çekinmän aýtdy. Artygyň sotnýasy olary tozana garyp, Mara aýagyna bakan ýüz tutdy. Eziz öz gazabyna ýarylyp bilmedi. Ol patyşa wagtynda-da, Hümmet wolostnoýy özüni aýak astyna saldyrtmandy. Häzir oň demi ýer ýarýan wagtynda tozana garylmak, äsgerilmezlik oň beýnisini çaýkady. Onuň üstesine-de, olar Tejene baryp nöker toplar, öz hanlygyna daraş eder öýdüp gorkdy. Şoň üçin ol uzak oýlanmaga-da mümkinçilik tapman höküm berdi. Gyzyl han! Kel han! Derrew atlanyň! Ony ile ýetirmän, bütin sotnýasy bilen ýere ýegsan ediň! Gyzyl han bütin göwresi bile gobsundy. Kel han duran ýerinden sarsman Ezize ýüzlendi. Eziz han, dar gursak bolma. Häzir ol sotnýanyň golaýyna baryp bolmaz. Seň taglymatyňy alan sotnýa ot bile ýalyndyr. Ondan soňam fronty iki ýerde, Onda-da öz ýurduňda öz adamlaň bilen açmak bolmaz. Ol işi gaýtgynçylygyň nyşanydyr. Artyk akmak däldir. O bir-ä ýurda gaýdyp barmaz, bir-de öz başyna ýygynçak düzmez. Belkem ol akylyna aýlanyp, ýene birnäçe günden soň dolanyp geler. Özüni rastlap bilmedik Eziz Kelhana gazap bile gygyrdy. Eýsem sen meniň buýrugyma Emel etjek däl-le! Kelhan arkaýyn jogap gaýtardy. Eziz han, men janymy ýerden tapamok. Men öz pikirimi mälim etdim, galanyny sen nähili isleseň, şoň ýaly düşün. Gyzyl han, men taýyn. Madyr işanam gürrüňe goşulmaga batyrlyk etdi. Han aga, äwmek şeýtandan, sabyr Rahmandan diýlendir. Makul bilseň biraz oýlanyp iş edeli. Anha sotnya eýýäm gözden ýitip barýa. Kelhanyň aýdyşy ýaly oňa bu wagt hiç alaç edip bolmaz. Men häzir ştaba iňlis komandowaniýesine raport bereýin. Artygam oň sotnyasyny dönük edip görkezeýin. Goý onuň çäresini olaň özleri görsünler. Biz öz ganymyza özümiz bulanmaly. Öz güýjümizi özümiz kesmäli. Biz eger öz aramyzda dawa başlasak, onsuz-da yrsaraýan Oraz serdaryň biziň üstümize hökümi köpeler. Biziň şowly işimiz şeýkele düşer. Ezize Madyr işanyň teklibini makullamakdan başga çäre galmandy. Madyr işanyň taýynlan raportlaryna Eziz gyşyk-çaýşyk gol çekdi. Eziz şo günüň ertesi Nyýazbege duşdy. Nyýazbeg Artygy elden sypdyrany barada Ezize igendi. Eziz han, daýhany yzyňa eýertmekde, şo ýigidi men seniň arkadaýanjyň hasap edipdim. Şony gözden salma diýip men saňa tabşyrypdym, haýp, meň sözüm ýerde galypdyr. Dogrusyny aýtsam, Artygy men öz ýanyma çekmek hyýalynam edipdim. O edermen ýigit, oňat komandir. Şoň üçinem jigitler ony gowy görýärler. Ony elden bermek, ýetilen üstünlikden boýun towlamak bilen barabar. Elbetde, ol indi seň ýanyňa dolanyp gelmez, emma ýöne-de ýatmaz. Söweşiň gyzgalaňly gidýän wagtynda oň ýaly ýigide öýde aýagyny ýygryp ýatmak buýrulan däldir. Ol hökman bolşewiklere geçer. Sen şeýle hatarly işe nähili ýol berýärsiň? Nyýazbegiň igenji Eziziň ýüzüni aşak saldyrdy. Onuň sözüne gulak salanda, eline alan hanlyk hünjüsi dökülip barýan ýaly syzdy. Daşynyň demir gaby bolmasa, simabam syňragyň arasynda sypyp gidýär. Nyýazbeg öz igenjini dowam etdi. Seň şindi kelte gaýdýan ýeriň kän. Gany gyzgynlyk öz ýerinde ýagşy. Eliňden giden elguş gaýdyp seň penjäňe gonmaz. Gonsa, gözüň çokmak üçin gonar, haýp. Eziz sesini çykarman, dyrnagy bilen ýer dyrmady. Şo gün agşam Eziz bilen Nyýazbegi ştaba maslahata çagyrdylar. Aklaryň ykdysady ýagdaýy adatdan daşary ýamanlaşypdy. Goşuna azyk ýetmez çalýardy. Onuň başga geljek ýerem ýokdy. Karara gol çekilýänçä, ýurda gelip aýak basýança, wagtlaýyn hökümeti bal gününe batyran interwentler olary goldamak ýerine gaýta taladylar. Iňlis missiýasynyň baştutany general Mallisson pul ýerine hiç bir zadyň alyndan bolmadyk ak kagyza peçat basyp, öz goly bilen bon, weksel goýberdi. Sabyn köpürjigi ýaly siňip gidýän teýi boş kagyz bilen ýurduň halysyny, at baýtalyny, garakörzüni hem başga gymmatbaha zatlaryny araçäkden aşyrdy. Birnäçe ýylyň zapas pagtasyny, ýüňüni bolsa hiç bir zat tölemän, atasyndan galan miras ýaly öz goýnuna gysdy. Aşgabat hökümetine interwensiýanyň hem özüniň agyr labyryny halkyň üstüne atmakdan başga çäre galmady. Ştabdaky ýygnakda halka agyr salgyt salmak, galla nyrh kesmek meselesi goýuldy. General Mallisson Aşgabat hökümetine prezident, parlament wada beren bolsa, kapitan Teýl Jons Ezize teke hanlygyny wada beripdi. Şonuň üçin onuň bütin ýygnan gallasyny, indiki ýygnajagyny hiç zat tölemän, interwensiýa adyna geçiripdi. Iňlis komandowaniýasyndan aýratyn tabşyryk bolmasa, aklara galla bermegi gadagan edipdi. Tig Jons Eziziň şo gallasy bilen aklary islän ugruna ilgezik ider ýaly, bütinleý burunlaklajakdy. Şoň bilen bile galla toplamakda Ezizi giň hukukly edipdi. Emma aklar ştabynyň şo ýagdaýdan habary ýokdy. Bütewi göwresi sarsgyna düşen Eziz häzir haýsy bir ýol bilen bolsa-da halky, ylaýta-da şu wagt marylylary öz tarapyna çekmelidi. Şonuň üçin ştabda goýlan iki sowalyň ikisine-de garşy çykdy. Oraz serdar bilen Funtikow şeýle aýgytly çäre görülmese, agyr goşuny azyk bile üpjünlemek mümkin däl diýip näçe düşündirjek bolsalar-da, olara kesgin gaýtawul berdi. Men il talamak üçin gan dökemok. Tejen halkyna salgydy oň özüniň salýanyny, marylylara-da salmak isleýänini, halkyň gallasyna nyrh kesmän, pul tölemän alýanyny, ýene aljakdygyny Oraz serdar ýagşy bilýärdi. Emma öz tekliplerini geçirtmek niýeti bilen Oraz serdar oňa töwella etdi. Komanduşynyň Ezize ýalbaryp öwüt-ündew edip oturmagy Funtikowa ýaramady. Ol ýerinden närazylyk bilen galdy-da, papirosyny tütetdi. Agramly ses bilen bäş-üç agyz söz aýtdy. Madyr işan oň sözüni terjime etdi. Jenap Funtikow jedelleşip oturmaga hajat ýok. Bir eziz haýsy bolanda näme? Köpçülik maslahat bilýä. Karara gol çekeliň-de gutaralyň diýýä. Eziz ýerinden tarsa galdy. Ol ýüzüni penjirä bakan sowup, papirosyny tüzüp duran Funtikowa ganly gözleri bilen garady. Oňa bakan barmagyny uzadyp batly seslendi. Sen ol temegi ýelli pyntyga aýt. Kararlaryny bir däl, ýüz çykarsynlar. Isleseler bütin kagyzyň ýüzüni gol bilen doldursynlar. Nyrh bilen galla almazlar. Men ilki urşa giremde, bular bilen şert baglaşypdym. Bular ilatyň içki işine gatyşmaly däldirler. Şoň üçinem, meň demimiň ýetýän ýerinde kim daýhanyň gallasyna ýapyşsa, men oň kellesine ýapyşaryn. Islese ol pyntygyň özi bolsun. Madyr işan oň sözüni jikme-jik terjime etmän, ýumurlap aýtdy. Papirosyny gahar bilen taşlan Funtikow ikibaka ädim urdy-da, it üýrer, kerwen ýörär nakylyna kybapdaş bir mysal getirdi. Madyr işan onam ýumurlap terjime etdi. Nyýazbeg o meseläniň iki ýanyna-da gatyşmady. Inçemik barmaklarynyň arasynda kagyz büküşdirip oturan Nyýazbege Funtikow gözüniň gyýtagy bile garady. Onuň şo garaýşynda, Ezize sapak berýän sensiň. Tig Jonsuň penjesini iýleniňden soň, Eziz ýadyňa düşermikä diýen many çykdy. Nyýazbegem oňa düşündi. Eýsem-de bolsa, günäni öz üstünden syrjak bolmagy, sözlemegi artyk hasap etdi. Eziz iň soňunda, Ertir bazar. Bazara näçe diýseňiz galla düşer. Kimiň milti bolsa, kim ajalyna howlugýan bolsa, gallaň ýanyna barsyn! diýip, tasynjyrap çykyp gitdi. Youtube Mirasym kanaly. On bäşinji baş. Front Anenkow bilen Rawnin arasynda dowam etdi. Duşuşykda ätleri ýanan interwentler şondan soň ýekeje gezegem hüjüm etmediler. Olar diňe goranmak bile kanagatlandylar. Atly hem pyýada goşunyny Baýramalla galdyran Eziz, öz ýerine Gyzyl hany pomoşnik belledi-de, Tejene gaýtdy. Ol bir ýandan Artykdan heder etdi, ikinji ýandan hanlygyny berkitmäge gyssandy. Tejen şäherindäki edilen wagşylygy öz boýnundan sypyryp, Allaýar hanyň üstüne atdy. Eziz Tejene gelende Artygy tapmady. Asyl oň Tejene gelen habarynam eşitmedi. Artyk öz atlylaryny yzyna eýerdip gidenden soň, Marynyň ýeňsesi bilen Gyzyl goşuna waka sürdi. Ol Gurbangala stansiýasy bilen Annenkowa arasynda hind atly eskadronyna miýesser geldi. Sypaýylar olary Nyýazbegiň atly polkundandyr hasap etdiler. Artygam olar bilen çaknyşmagy laýyk bilmedi. Ondan soň olar Annenkowogyň golaýynda Nyýazbegiň razwedkadan gelýän bir topar atlysyna duşdular. Artyk Eziziň atlysyndandygyny mälim edip, razwedka barýan diýip bahana etdi. Olary gepletmäge, frontuň nirededigini bilmäge, razwedka üçin haýsy ýerleriň amatlydygyny anyklamaga çalyşdy. Emma şu atlylaryň komandiri, gözleri ýeserlik bile oýnaýan köne jigit Artygy tanady. Oňa erjeşmäge özüni güýçsüz hasap edip, Artygy çeträge çykardy. Ýeserlik bile onuň niýetini bilmäge çalyşdy. Seniň sotnýaň bile gaçanyň bütin fronta gizlin ýagdaýda mälim edildi. Ştabam, iňlis komandowaniýasam seni tutmaga gizlin höküm berdi. Önjeýli sylag wada etdi. Hatda şo buýruk bizde-de boldy. Emma meň saňa dahylym ýok. Aklardan, iňlislerden bizem doýgun. Wagt bolar, belki, menem seň yzyňdan bararyn. Artyk onuň pikiriniň nämedendigini göni aňlap bilmäni üçin derrew jogap bermän, böwrüni diňirgedi. Oýlandy. O ýigit Artygyň iňkise gidenini aňlandan soň ýeserlik bile dowam etdi. Ýöne weli Artyk häzir seň ýoluňy saklaýanlar kändir, eserdeň bol. Men-ä seň ýeriňde bolsam, şu wagt bolşewik goşunyna goşulmaga gyssanmazdym. Artyk onuň näme diýmek isleýänini aňlamak üçin sowal berdi, Eýsem näme işlärdiň? Häzir seni oňa ýetirmelidirimkä öýdýän. Ýaňky aýdyşym ýaly diňe bir demir ýol ugrunda däl, gum işlerinde-de seň ýoluňa garaýan otrýadlar kändir. Näme, Yzyňa dolan diýmekçi bolýaňmy? Ýok, yzyňa dolanyp barsaň, seni gapjyk ýaly gysarlar. Eýsem nirä? Ýer gitme näme? Bäş-üç gün tersine bakan, oslanmaýan ýere çöl içine baka tutdurlar. Çöl içine? Çarwalara bakan, meselem, Pendi çölüne. Allaýar han şo ýerde keýp çekýär diýip eşidýän. Seňem atlyň şo ýerde aç galasy ýok. Şol komandiriň teklibi Artygyň maňzyna damdy. Ylaýta-da Allaýar hanyň şo taýdadygy ony gyzyklandyrdy. Emma komandiriň oýnaklaýan gözlerini içi güjükli gördi. Şonuň üçin ol öz niýetiniň çepbesine jogap gaýtardy. Howatyrly ýagdaýy duýduranyňa, dostlarça maslahat bereniňe sag bol, gardaş. Men Allaýar han ýaly çarwa malyny el gatyp bilmen. Şonuň bilen bile näme-de bolsa bagtymy synap görmek isleýän. Meň niýetim göni Gyzyl Goşun frontuna barmakda däl-de, gum içi bile aýlanyp Çärjewe barmakdy. Keýpiň kelläňde, gardaş. Ýaňky aýdyşym ýaly, men-ä seň ýeriňde bolsam göni saryklara baka sürerdim. Maslahatyňa ýene bir gezek sag bol. Men Çärjewe götürýän, hoş wagtyň. Artyk ýüzüniň ugruna gum içine baka tutdurdy. Komandiriň yz ýanyndan ogryn garaýanyny Artyk aňlady. Ol biri-birini garasy mazaly ýitýänçä sürdi-de, ondan soň göni Pendi çölüne baka ýüz tutdy. Oktýabrda adatda güneş dowam edýärdi. Ýagyş ýagýan ýyllaram bolýardy. Şo ýyl howa gamaşyp, daňa golaý birdenkä ýeňiljek gar ýagdy. Howa sowady. Buluda syrylan howada guşluga galan günüň nury göz gamaşdyrdy. Gar üstünde ösýän şemal ýüzleri ýalady. Gyzyl burç tüýkülen ýaly biraz awutdy. Ýeriň ýüzünde janly-jemende görünmän, diňe ýukajyk garyň ýüzünde, petir çöregiň ýüzi ýaly keýik sürüsiniň yzy göründi. Çytabyn howada içi çekgin atlar agyzdyryklaryny basyp öňe-baka ümzük atdylar. Garynlary gowzan, ýürekleri syrylan jigitlere-de biraz galpyldy ýetişdi. Ýanlaryna göteren çörekleri, azyklary bolsa esasan gutarypdy. Öňlerinde özlerine näme garaşýanynam mälim däldi. Diňe açlygyň öz hökümini ýöredip başlanyny duýýardylar. Olaryň gara görnüm öňünden bir atlysy dozor höküminde barýardy. O birdenkä yzyna bakan telpek galdyrdy. Artyk onuň nämä yşarat edýänini düşünmän, öňünden duşman atlysy duçar gelindir diýip oýlandy. Jigitlerine yşarat edip, atyň başyny çekdi. Onýança bolsa eliň aýasy ýaly ýasy düzde bir topar gulan peýda bolup, olaň öňüni kesip ötmekçi boldy. Atlylar atdan agdylar. Ýigrimi-otuz gulan bir göwre ýaly topbak tutup barýardy. Artyk şony görende, köp gulan bir agsagyny bildirmez diýilýän dogry eken diýip düşündi. Ýüzlerini ýelä tutup, ökje göteren gulanlaryň ýiti toýnaklarynyň aşagyndan zyňylýan gar tozgajyklary owunjak guşlar ýaly uçuşýardy. Olara bakan atylýan oklaryň jyssallysy olara aljyraňňylyk salsa-da, topbaklaryny ýazmaýardylar. Olaryň arasyndan biri eşekden galan palan ýaly agdarylyp gitdi. Ýene biri ýykyldy, turdy, urundy. Töwereginde gar tozanyny turuzdy. Başga biri bolsa üç aýak bolup tersine bakan ökje göterdi. Awuň keýpine gyzan Artyk şonuň yzyndan gamça basdy. Meleguş oň yzyndan ýetende, ýaraly gulan oňa bakan agzyny açyp topuldy. Ýene dolanyp gaçdy. Meleguş onuň yzyndan ýetende, ýaraly gulan oňa bakan agzyny açyp topuldy. Ýene dolanyp gaçdy. Sapalak atdy. Artyk ony ikinji gezek atman, şo barşyna at üstünden gylyç bile kellesini towalady. Üç gulanyň bir ýere üýşürilenini gören Artyk, Hudaý berse guluna, getirip goýar ýoluna diýen nakyl gör nireden gelip çykdy. Gulanlar duşmadyk bolsa biz bu gün näme ýerdik diýip, öz hoşallygyny mälim etdi. Jigitler atlarynyň agyzlygyny ýazdyryp, ýazdan galan sonar samany goýberdiler. Ýukajyk gar olaryň üstüni kemally örtüp bilmändi. Atlar samanyň garyny dodaklary bilen eýläk-beýläk süpürip, burunlarynyň paryrlysy bilen gar tozanyny üfläp, bol samany nebsewürlik bile çeýnediler. Jigitler gyrymsa gara ojarlary, olaryň töňürtgelerini üýşürip ullakan ot ýakdylar. Gulan etini tüpeň çybygyna düzüp kebap bişirdiler. Käbir horjunlardan gaty-guty çöregem çykdy, duzam tapyldy. Ganly şara gije-gündizläp duz datmadyk jigitleň gözlerini ýerine ýetirdi. Şondan soň olar howanyň çytabyn şemalyny syzmadylar. Gulanlardan galan etleri atlaryň syrtyna daňyp ýola düşdüler. Emma Artygyň awa gyzykmak bilen göterilen keýpi uzaga çekmedi. Onuň ýoly häzir Allaýar hanyň geçen yzyndan düşdi. Az salymyň içinde şol galtamanyň halka beren jebri oň depesiniň tüýüni üýşürdi. Allaýar saryk çarwalarynyň iň degerli guýularyny eýläpdir. Çarwa mallaryna atasyndan galan mirasy ýaly hojaýynlyk edipdir. Özüni şo çölleriň häkimi hasap edip, hanlyk sürüp ugrapdyr. Guýy oýunda oturanlaryň aýal maşgalalaryndan birnäçesini zorlapdyr. Buýrugyna emel etmedikleriň käbirini atypdyr, käbirini guýynyň utunyndan asypdyr. Käbirini gurruk guýa başşak goýberipdir. Guýudan guýy arasyndan gan bilen ýol ýasapdyr. Tejen şäherinden zorlanyp alnyp gaýdylan gyzy bolsa, öz nökerlerinden birine müňkürlik edip, ikisini birden dograp, ürgün çägä süsdüripdir. Şol zulum onuň öz nökerleriniň arasynda agzalalyk döredipdir. Komandirlerden biri oňa bakan söweş açmakçy bolanda, ony Allagüle öldürdipdir. Şondan soň oňa garşy hiç biri baş göterip bilmändir. Saryk çarwalary oňa şol wagşylyklary çydamsyz gaýgy bilen mälim etdiler. Artygyň atlysyny Allaýar han bilen söweşmek üçin ýörite iberilen otrýaddyr hasap etdiler. Artyk aklar bilen, interwentler bilen, Eziz han bilen Allaýar hanyň arasynda tapawut ýok diýip düşündi. Şonuň üçinem Allaýar bilen söweşmek kararyna geldi. Çarwalar ony iýmit bile keýpihon üpjünlendirdiler, ýeriň-ýurduň ýagdaýy bile tanyşdyrdylar. Artyk eýsem-de bolsa Allaýar hanyň üstüne duýdansyz dökülmegi namartlyk hasap etdi. Ol oňa bakan beledi goşup, öz atlylaryndan birini iberdi. Allaýar hanyň ýa-ha özüne goşulmagyny, ýa-da il içinden çykmagyny talap etdi. Allaýar han onuň iberen adamsynyň murtuny syrdyrdy, atynyň guýrugyny gyrkdyrdy. Bar, Artyga habar ber, meň edýänim şü, diýip yzyna gaýtardy. Patyşa ofiseri Allaýar hanyň asly çowdur bolup, rewolýusiýadan soň Guşga gelip otrýad naçalnigi bolupdy. Guşguda ençe pul iýip, işi suda berilmekçi bolanda üpjün ýaragly otrýady bilen aklara gaçyp geçipdi. Häzir bolsa ol özüni çöl häkimi saýyp, Artygy hiç bir zat hasap edipdi. Artygyň iberen adamsy ýag ýalajak ýaly taýzarylyp geldi. Atynyň guýrugy bolsa dörtgüç ýaly çommalyp göýä diýersiň, günäkär şonda diýip, Allaýar han salyg berýän ýaly görünýärdi. Artyk bolmajyny boldy. Artyk daňdanlar Allaýar hanyň üstüne döküldi. Allaýar hana atyşmaga mümkinçilik bolmady. Gün dogar-dogmazda ikarada gylyçly söweş dowam etdi. Ýolnan kelleler, çapylan gollar sowuk çägäň üstüne togalandy. Allaýar hanyň atlysy basga düşdi. Komandiri öldürilen sotnýanyň ýarpy möçberi gylyjyny Allaýar hanyň özüne bakan aýlady. Guýynyň oýy, çägäň ýapysy ganly göwreden, eýesiz galan atdan doldy. Ýeňil ýara düşen Allaýar han az sanly atlysy bilen gaçyp gutuldy. Artyk şo söweşde dört adamsyny ýitirdi. Onuň ýerine atly, ýaragly 40 nöker eýe boldy. Ýabysy ýaramaz nökerlerini eýesiz galan jyns atlar löpçünledi. Allaýar hanyň azabyndan, onuň özünden dynan çarwalar Artyga baş egmäge taýyndylar. Emma Artyga oň geregi ýokdy. Ezize baş egenlerine ol nätjegini bilmeýärdi. Artyk atlylaryna iki-üç gün dynç berenden soň, Gyzyl goşuna, Iwana, Aşyra ýetmäge synanjakdy. Emma oňa dynç almak miýesser gelmedi. Aklaryň otrýadlarynyň ýetip gelýänini çarwalar Artyga habar berdiler. Artyk özüniň Pendä gaýdanynyň eýýäm interwentlere habar ýetenini, kowgynyň öz yzyndan gelýänini aňlady. Interwentler hem aklar türkmen bilen türkmeniň uruşjagyna ynam etmän, hind atly polkundan bir eskadron bilen ofiser rotasyny iberipdiler. Artyk olaryň öňünden gaçyp gitmäni özüne uslyp bilmän, çaknyşmagy ýüregine düwdi. Olaň hüjümine geçjek ýerini aňlady. Çarwadarlaryň habar bermegine görä, olaryň geljek ýeri iki gumuň arasy, zoluň ugrudy. Artyk şonuň iki gapdalyndan bölek atlylar gizledi. Güýjüniň agramyny bolsa guýy oýunda häzirledi. Olar Artygy ahmal wagty basmak niýeti bilen edil daň atanda sep açyp ugradylar. Artyk olary golaý getirip, Ot! diýip gygyrdy. Ýüze golaý tüpeň birden seslendi. Ofiser gatyşykly hindilere çagba ýaly ok ýagdy. Atdan agan, atlary bilen tüwdürilen, oslagsyz ýerden aljyraňňylyga düşen hindiler, ofiserler yzlaryna baka at goýdular. Doly ýaly ýagýan ok olary wagty bile sypdyrmady. Ýoluň iki gapdalyndaky gizlin atlylaram olaň yzyndan at goýdy. Gün naýza boýy galanda, tüpeň sesi ýatdy. Kowgy daýandy. Öli, ýaraly. Kakabaş at şo zolda dökülip galdy. Sypaýylaryň, ak ofiserleriň ýarpydan köpi gyryldy. Iki ofiser diriligine ele düşdi. Artygyň atlylarynyň ýarpy möçberi on bir atar bilen ýaraglandy. Artyk şo günüň ertesi Rawnina waka sürmekçi boldy. Çarwalar onuň galmagyny, nökerlerine näçe isleseler aýlyk berjekdiklerini, hemme zat bilen üpjün etjekdiklerini mälim etdiler. Artyk üçin çarwalaryň garawuly bolmagyň ähmiýeti ýokdy. Onuň özüniň beýik maksady bardy. Ol çarwalara mälim etdi. Allaýar han indi siziň golaýyňyza gelip bilmez. Aklar-la bolsa, öz günüňizi özüňiz görersiňiz. O nirä gitjegini mälim etmän ýola düşdi. Artyk rawninanyň guşluk gündogaryndaky urpaklaryň arasynda öz atlary bilen gizlenip, Gyzyl goşuna bakan ak baýdak göteren iki sany atly berdi. Aradan birnäçe sagat geçdi. Giden atlylar gaýdyp gelmediler. Artygyň ýüregine howul düşüp başlady. Belki olar Iwan Timofeýewiçi, Aşyry, Tyçenkony görüp bilen däldirler. Şoň üçinem belki olara ynam etmän basandyrlar. Aklaryň, iňlisleriň şolar ýaly baýdak götermek ýaly ýüz hili allawlary gytmy? Belki meň atlylarym şolardan hasap edendirler. Belki olar biziň töwerek daşymyza aýlanyp, duýdansyz üstümize çozmaga taýynlyk görýändirler. Ýok, ol howp däl. Olar çozsalar-da biz çozmarys, hatda bize baka atsalar-da biz olara ok atmarys. Ýagşy. Meň iberen adamlarymdan habar bolmanyna, men indi şeýdip garaşyp durmaly bolarynmy? Belki ýene adam ibermeli. Belki men özüm. Aradan ýene bir sagat geçdi. Atlylardan derek bolmady. Ownuk sazakly urpagyň içi oň ýüregini gysyp başlady. Artyk ýene iki sany atla atlanmak buýrugyny berdi-de, olar heniz atlanmanka gurşun ýaly akýan çägäniň belent yraýşyna çykdy, dürbi tutdy. Artygyň gözüne bolmasa, rawninadan ugran dört-bäş atly oň gözüne ildi. Ol öz gözüne ynanman, gaýtalap seretdi. Ýene-de garady. Ýanynda adýutantyny-da görkezdi. Hakykatdan-da dört atly haýdap gelýär. Artygyň ýüregi biraz ynjalsa-da, şol gara görnüm ara örän daşlaşdy. Atlylar wagty bile gelip ýetmedi. Biraz salymdan soň bolsa Artyk öz atlylaryny tanady. Olaň ýanyndakylar kimler? Hä, Alýoşa. Aşyr. Ol öz yzyna tozan turzup, olara baka ylgady. Onuň garşysyndan gelýän atlylar kä oýa düşüp ýitdiler, kä depä çykyp, somalaklap göründiler. Emma Artygyň garşylany Alýoşa-da bolmady, Aşyram. Onuň gozgalaňly gözleri kimi görenini saýgarman ekeni. Onuň garşysynda öz adamlaryndan başga papaklary ýyldyzly iki sany atly durdy. Emma olaň ýagty, gülümsireýän ýüzlerinden-de Alýoşa bile Aşyryň keşbi görünýärdi. Şol iki atly Artygyň uzak arzuwyny amala aşyrýan janly propuskdy. Aradan iki sagat geçmäkä Artyk atly otrýadyň komissary Tyçenko bile otyrdy. Olaryň ýanynda Aşyram bardy. Alýoşa Artygyň gyzgalaňly gürrüňine gulak asandan soň ýylgyrdy. Seni biz Çärjewe, armiýanyň komanduşysynyň ygtyýaryna ibermeli bolarys. Sen öz ýagdaýyňy oňa has giňräk mälim edersiň. O belki senem, seň otrýadyňam bir uçastogy bellär. Artygyň gözleri düşünmezlik bilen ýalpyldady. Sorag berenem duýman galdy. Täze komanduşy? Tyçenko ýaňadandan ýylgyryp, Aşyra göz gypdy-da mälim etdi. Sen komanduşyny tanaýansyň-la. Ol Iwan Timofeýewiç Çernyşow. On altynjy baş. Artyk Tyçenkonyň goşan adamsy bilen Çärjewe gelip, özüniň derrew komanduşynyň ýanyna alnyp barylmagyny haýyş etdi. Artygy gören Iwan Timofeýewiç ýerinden galdy-da, ony mäkäm gujaklady. Şol duşuşyk Artygy aýratyn gozgalaňa saldy. Ol özüniň kapasdan boşan guşuň ganaty ýaly pasyrdaýan ýüreginiň tolkunyny rahatlandyrmaga çalyşdy. Şo wagt kabinetde ştabyň naçalnigi Merkulowam bardy. Çernyşow şoňa ýüzlenip, öz şatlygyny mälim etdi. Artygyň gelmegini men türkmen halkynyň, daýhanlaryň täze tapgyrynyň bize goşulmagy hasap edýän. Ezizi Artyk bile deňemek mümkin däl. Eziziň ganly gözlerinde men halky asyrlar boýy basgylap gelen baý feodal hanlaryň mährewsizligini, haýynlygyny görýän. Artygyň sap dury gözlerinde bolsa, zähmetkeş halkyň jany balkyldaýar. Men Artygy elden gideremde, gijelerime gözüme uky gelmändi. Häzir ony öz ýanymda göremde bolsa, özümiň ýaşlyk günlerim ýada salýan. Ýalaňaç gylyçly patyşa polisiýasynyň ştykly konwoýlarynyň öňünde Artygyň aýaklary gandally, gollary zynjyrly, başyny ýokary tutup, döşüni gaýşardyp barýany henizem meň gözümiň öňünden gidenok. Artyk meň üçin ýönekeý bir adam däldi. Yzyna müňlerçe adam eýerýän, arslan ýürekli bir gahryman. Artyk Iwan Timofeýewiçiň rusçalap aýdan sözlerine oňly düşünmese-de, gürrüňiň özi barasynda gidýänini, ylaýta-da özüni öwýänini aňdy. Şonuň üçin ol öz närazylygyny mälim etdi. Iwan Timofeýewiç, sen türkmen içinde köp bolsaňam, türkmen gylygyny gowy bileňok. Adamyny öz ýüne öwmezler. Öwginiň käbir adamyny ýoldan çykarmagy mümkin. Öwülen oglan öňi hapalar diýip eşitmänmidiň? Goý, her kim özüni öz işi bile görkezsin. Ştab naçalnigi Artygyň Gyzyl Goşuna gelip birikmegini daýhan köpçüliginiň arasynda bolşewikler partiýasynyň abraýynyň artmagy hasap etdi. Artygyň ýesir alyp gelen ofiserleri aklaryň interwentleriň planlary barada gyzykly habarlar berdiler. Şolaryň mälim etmeklerine garanda, aklar motorynyň porşunynyň synany, fronty esasan iňlisleriň saklaýany anyklandy. Front interwentler, aklar hem olaryň eziz ýaly bakyp saklaýan galtamanlary, awçy köpekleri barada ep-esli gürrüň gidenden soň, Artyga öz atlylary bilen dynç almak teklibini etdiler. Emma Artyk özüniň derrew fronta gönükdirilmegini haýyş etdi. Ol Gyzyl Goşun hatarynda özüni görkezmäge, köpden bäri ýanyp gelýän ýüreginiň ýalnyny gerekli ýerine sowurmaga gyssandy. Ştab Artygyň atlysy bilen Tyçenkonyň swodnyý otrýadyna goşup, oňa Türkmen polky at bermek, Artygy komandir, Tyçenkony bolsa oňa komissar bellemek kararyna geldi. Artygyň polky komanda ederlik harby biliminiň ýoklugy mälim bolsa-da, atlylaryň onuň yzyna eýerjegi anykdy. Komanda hem syýasy bilim barada esasan Tyçenka arka daýanyldy. Artygyň gelmegi ştabda umumy şatlyk döretdi. Emma Artygyň öz şatlygyna bir ýerden päsgel ýetdi. Ol Gully hanyň atylanyny bilse-de, Hojamyrat wolostnoýyň intendant gullugynda furažir bolup işleýänini eşitdi. Artyk onuň öz alaşasyny gaňryp alanyny, hemişe halylaryň goragçylygyny, halkyň gözünde ot ýakanyny, öz aýagy gandally barýarka onuň keýp çekýänini gözüniň öňüne getirdi. Çernyşowdan haýyş etdi. Ýoldaş komanduşy, men Çärjewde Hojamyrat wolostnoýyň baryny eşitdim. Şony meň ýanyma dilmaç beräýseňiz näderkä? Çernyşow Artygyň niýetine düşünse-de, oň özüniň bahana bile soraýşy ýaly sypaýyçylykly jogap berdi. Saňa Tyçenkony berdik, o saňa hem komissar bolar, hemem dilmaç bolar. Belkem, wolostnoý ýekesireýändir, meň ýanymda bolsa göwni açylar. Komanduşy iň soňunda dogrulady. Artyk babaly, häzir kine agtarmaň wagty däl. Artyk biraz oýdansoň, Iwan Timofeýewiç, onda biz aklar bilen näme üçin uruşýas diýip sorady. Biz olar bilen ar üçin urşamzok. Hojamyrat wolostnoý ýeke meň duşmanym däl-de, halkyň duşmanydygyny siz näme bilmeýäňizmi? Artyk, Hojamyrat indi men urany Hudaý ursun diýen adamlar kalbyna aýlanypdyr. Ejize herremsekligiň geregi ýok. Iwan Timofeýewiç, ol häzir şeýledir. Oň sähel guýrugy içlense, saňa-da, maňa-da rehim etmez. Ýylany öldüren dynar. Artyk bilen Hojamyrat wolostnoýyň arasyndaky ýagdaý ştab naçalnigine mälim bolandan soň, olam gürrüňe goşuldy. Artyk babaly. Biz ony hiç wagtda gözden salamzok. Özüni alyp barşyny birsyhly derňeýäs. Biziň derňew organlarymyz, sudumyz örän ynsaplydyr. Ol aýagyny sähel keçje bassa, rehim etmezler. Şonda senem günäkär bolmarsyň, bizem. Emma biz ony häzir saňa berip goýbersek, senem ony ýoklasaň, onda sowet hökümeti bize sag bol aýtmaz. Artyk iň soňunda, Onda ol hiç ýerde meň gözüme görünmesin. Men ony görsem, özümi saklap bilmen diýip haýyş etdi. Ştab naçalnigi Hojamyrat wolostnoýy fronta ibermejegini, mümkin boldugyça ony Artygyň gözünden uzakda saklajagyny mälim etdi. Çernyşow bilen wagondan tirkeşip çykanlarynda Artyk öz guwanjyny mälim etdi, Iwan Timofeýewiç, meň göwnüme bolmasa, men dünýä täzeden gelene döndüm. Men indi seň nökeriň. Çernyşow oňa azaşan yzyny tapsa aýby näme diýmek isledi. Emma onuň azarly ýarasyna degip, keýpini pozmakdan çekindi. Stansiýada durmuş gaýnaýardy. Deponyň golaýynda onlarça parowoz durdy. Olaň turbalaryndan goýry tütün burugsaýardy. Ýolda bolsa manýowr edýän kiçijik parowozyň şaňňy sesi ýaňlanýardy. Elleri kiçijik baýdakly tirkejiler Alada bilen aýlanýardylar. Baýdajyklaryny galgadýardylar, jürlewüklerini çalýardylar. Üçünji, dördünji ýollardaky duran eşelonlardan çykýan elleri kotelokly soldatlar gaýnan suwa ýa-da wagon-kuhnýa baka ylgaşýardylar. Birnäçe wagonlardan bolsa garmon sesi hem hor ýaňlanýardy. Şo görýän zatlaryna üns bilen esewan bolýan Artygyň gözüniň öňüne birdenkä üýtgeşik bir ýagdaý gelip direldi. Geçen ýyl şo töwerekde atyşyk gidýärdi. Toplar gümmürdeýärdi. Şo depo ýetmäge ymtylan Artyk keýpsiz bir ýagdaýda yzyna dolanmaga mejbur bolupdy. Olar şäher köçesine çykanlarynda, köpçülik adamlaryň arasynda ala donlulary, başy sellelerem göründi. Olaram öz keşplerine görä türkmene meňzeýärdiler. Emma geýimlerinde buhara täsiri mälim bolýardy. Artyk köçe adamlarynyň gürrüňlerine gulak asanda, dürli ilatlaryň arasynda söküp geçýän derýa ýolunyň Çärjew jemagatynyň diline-de. gylygyna-da täsir edenini aňlady. Artyk Mawyňka alyp barmagy Iwan Timofeýewiçden haýyş etdi. Olar baranlarynda Mawy öýde ýokdy. O gulluk wezipesindedi. Maýsa Artygy aýratyn şatlyk bile garşylady. Öz doganyny gören ýaly guwandy. Ony nirede oturdanyny, nähili hormatlaryny bilmedi. Aýnanyň, Şekeriň, Nurjahanyň, bütin obaň hal-ahwalyny sorady. Emma Halnazaryň hataryna gezek gelende, başgasyna dili barman diňe, Ataýry gelin neneň diýip sorady. Maýsa Ataýry gelniň gylygyny, özüni bütin oba ýigrenenlerini bilse-de, özüne hemaýat edeni üçin ony hiç wagtda ýadyndan çykarmaýardy. Artyk Maýsa geň galyjylyk bile garady. Maýsa hemişeki mehinliden has üýtgäpdir, goýazlanypdyr. Ýaşlygyna garaman, keýwanysyrapdyr. Onda hemişeki ýygralykdan zat galmandyr. Ol özüni öz öýüniň doly hujaýyny hasap edýär. Onuň dünýägaraýşy, düşünjesem artypdyr. Ol häzir aýallar azatlygyndan-da söz urýar. Artyk erkiň, azatlygyň ýokary derejeli bahasyny Maýsany synlandan soň bildi. Bir ýyl mundan ozal guş uçsa ziňkilleýän, agzyna salan çöregini arkaýyn çeýnäp bilmeýän Maýsany häzir top gümmürdesem gorkuzanok. Onuň akylynyň işleýşine görä, oňa päsgel berýän zadam ýok. Ol ýaşmagynam sypyrypdyr, böwrüginem kiçeldipdir. Artygyň göwnüne bolmasa, durmuşa düşünmekde Maýsa aýnadan-da geçiripdir. Artyk ony şäheriň, has dogrusy, sowet häkimiýetiniň täsiri diýip düşündi. Maýsa ukudan turan çagasyny eline alanda, Artyk ondan haýyş etdi, Maýsa, hany Jereni bäri al. Maýsa Artyga haýran galyjylyk bilen seretdi. Sen munuň adynyň Jerendigini näbildiň? Jeren? Ymgyr çölde erkin gezýän janawerleriň iň gözelidir. Mawy kenizden, iki sany gul gyrnaklykdan sypan azat adamlardan emele gelenden soň, oňa Jerenden başga at gelişmez. Ol aýdanyň-a dogry. Maýsa böwrüni diňledi-de birdenkä, Ýok, saňa Iwan aga aýdandyr diýdi. Iwan Timofeýewiç başyny ýaýkady. Men onuň adyny özüm bilmesem nireden aýdaýyn? Maýsaň birdenkä ýadyna düşdi. Hä, Mawy aýdandyr, Mawy. Babaly ösýämi, oňatjamy? Ýatan ýerinden ýyldyza toýnak salýar. Artyk Jereni biraz bökdürenden soň Maýsa degdi. Maýsa, Jerene oňatja timar ber. Ulalandan soň muny men özüm gelin edinerin. Jeren ulalandan soň sen bizi tanasyňam ýok-la. Näme üçin? Bahana ötmi näme? Argajy gylly diýersiň, gelmişek diýersiň, baýyň öňki gul gyrnagyndan bolan diýersiň. Indiden soň gul gyrnak bolmaly däl diýip, sen özüň aýdyp otyrdyň ahyry. Aý, näbileýin. Köneden başyňy sypdyraýmak aňsat iş däldir. Sen arkaýynja bolaý. Könelikden ikimiziň beýnimizde kem-käs nem galsa galar welin, bular biziň maslahatymyz bilenem ýöräsleri ýok. Babaly, belki, jöhit alar, Jeren belki orsa barar. Orsa? Näme beýle içiňi çekýäň? Bolşewik bolanyň haýsy, millete tapawut goýýanyň haýsy? Beýle däl ahyry. Her kim öz deňi-duşy, diline, dinine, gylygyna düşünýäni bilen tapyşmaly ahyryn. Sen entek duruber. Sen bulaň ene diliniň haýsydygynam saýgaryp bilmersiň. Waý, oglan, sen muny nähili edäýdiň? Bolşewik bolan indi hemmesi parsy bolaýmalymyşmy? Dil bilmezlikden men-ä ýanýan. Senem köýmän duran dälsiň. Babaly işşalla eli galam tutmaga ýarandan ors mekdebinde görner. Iwan Timofeýewiç olaň gürrüňlerine gozgalaň bermän, çalaran murtlaryny sypap keýpihon gulak asýardy. Emma ogly barasynda gürrüň edende Artygyň ýüregi gozgandy. Aýna, Şeker, Nurjahan, hemmesi oň gözüniň öňüne geldi. Aýnaň belki, uzak gijeler gözüne uky gelýän däldir. Nurjahanyň gözüniň ýaşy belki, ýagyş bolup damjalaýandyr. Şeker doganynyň azaryny çekip, belki, horlanandyr. Babaly, belki, çyrçyklandyr. Eziz, belki, olary yzarlap tapandyr. Artyk şol oýlarda hopup dem aldy. Ol çaýyny çalasyna owurtlap, Maýsa bolar-bolmaz sowal berip, içki harasadyny duýdurmazlyga çalyşdy. Emma ol özüni häzir ot içinde ýaly syzdy. Ol hakykatdan-da ot içindedi. Özüniň takdyry, halkyň geljegi baradaky otly göreş içinde gaýnaýardy. Oň haçan dolanyp barjagy, asyl oň baryp biljegem mälim däldi. Ýeňiş gazanyp şöhratly dolanmak nähili belent arzuwdy. Artyk Anna Petrownanyň hal-ahwalyny soramaga barýarka birden daýandy-da, Çernyşowdan haýyş etdi, Iwan Timofeýewiç, men fronta gitsem, bu ýerik dolanyp ýa gelerin ýa gelmen. Belki, sen maňa häzir Amyderýany görkezersiň? Iwan Timofeýewiç ony Amyderýaň kenaryna alyp bardy. Amyderýanyň aňyrsyna göz ýetmez mele suwy çaýkanýardy. Onuň üstünde gurlan, depesi aýlaw-aýlaw edil kejebe ýaly demir köpri. Hin ýaly garalyp gidýärdi. Aňyrsyna göz ýetmeýärdi. Şo hinde Amyderýanyň depesinden bolsa doly sostaw gazyrdap gelýärdi. Köpri onda-da sarsmaýardy. Onuň aşagyndaky her bir belent sütüni edil öý çöken ýalydy. Oba aralaryndaky kiçijik ýaplaryň köprülerinden ýükli eşek geçende sarsýanyny ýadyna salan Artyk hoşallyk bile seslendi. Berekella seň ussaňa! Köprüden gözüni üýtgetmeýän Artyk birdenkä Çernyşowa çiňerildi-de, oslagsyz sowal berdi. Iwan, biz ors patyşasyndan ýamanlykdan başga bir zat çykmaz hasap edýärdik. Emma oň edýän beýik işleri bar eken. Demir ýol diýermiň, ynha, bu köpri diýermiň. Artygyň näme diýmekçi bolýanyny aňan Iwan Timofeýewiç oňa garşylyk görkezdi. Muny rus patyşasy saldymy näme? Eýsem kim? Rus alymlary, inženerleri, işçileri saldy. A olary okadan kim? Iwan Timofeýewiç Artygyň egnine elini goýdy. Artyk, sen entek oňly düşüneňok. Rus patyşasy bile rus halkyny bir aýakdan sürýäň. Bu köprüni salan, Türkmenistan çöllerinde-de medeniýet daragtyny gögerdip başlan rus patyşasy däl-de, rus halky. Rus halkynyň öň sapdaky adamlary. Eger ruslar şu ýerik gelmedik bolsalar, onda bu köprüler, az sanly şkollar, zawodlar, şäher medeniýetleri-de bolmazdy. Belki, bu ýerik iňlis koloniýaçylary gelerdi. Belki, senem şu agalaryň güneş tarapyndan geçip bilmän, arkaň palanly olaň hammallygyny ederdiň. Özüniň beýik akylly adamlarynyň pikirine goşulan rus halky, patyşasyz, kapitalizmsiz, pomeşiksiz, baýsyz, adam adamynyň üstüne zulumsyz täze durmuşyny gurmak aýgydyny etdi. Şoň üçinem ol patyşany agdaryp urdy. Indi bolsa onuň bütin galynlarynyň, halky horlaýanlaryň, keseki güýji bile keýp çekmäge öwrenenleriň soňuna çykmak söweşini alyp barýar. Halk bähbidini göz öňünde tutýan adalatly bolşewikler partiýasy, Onuň beýik serdary Lenin şo mukaddes işde halka ýolbaşçylyk edýär. Sowet hökümetiniň, ýagny işçi-daýhan hökümetiniň nämedigini indi özüňem bilýänsiň. Iki ýyl mundan ozal sen Halnazaryň azabyndan dynyp bilseň şatdyň. Indi bolsa, seň talabyň has giňäp, türkmen halkynyň azatlygy ugrunda çalyşýarsyň. Duşmanlary gutaranymyzdan soň bolsa, şu köprä garaňda-da, sowet halkynyň has üýtgeşigräk gudrat döredýänini sen öz gözüň bile görersiň. Artyk ýene köprä, ýene beýik derýa nazar saldy. Amyderýanyň gyralaryndan şahalar aýrylyp, Tejen derýasy ýaly aran-aran arnalar akýardy. Derýanyň ýüzünde ýelkenli gämiler, ýelkensiz gaýyklar ýüzýär. Artyklaryň hatary ýaly mähnet barjalar tirkeşip barýar. Kenara gelip dirän gämilerden ýeňli gol ýaly mähnet balyklar düşürilýär. Artygyň gözüniň ýetýän ýeri läbik mele suwy bulanyp ýatyr. Suw labyrynyň käbir aýlawa uran ýeri mesirgän erkek ýaly lummur-lummur esreýärdi. Aşagy köwlen erňegi öz demine dartyp barýar. Käbir agaçlar düýbi teýkarly gopup, ýel agdaran öý ýaly başaşak eňterilip gidýär. Suw höwesi bilen göwni joşan Artyk Çernyşowa sowal berdi. Iwan Timofeýewiç, bu suw ýere-göge sygar ýaly däl ýaly-la. Bu nirden gelip nirä gidýär? Amyderýanyň ýokarsy Pamir daglaryndan turup, birnäçe jarlary özüne birikdirýär-de, Owganystanyň üstünden geçýär. Ol öz kenaryndaky Kerki welaýatyny, Buhara topragynyň birnäçe ýerlerini, Çärjew ülkesini üpjünläp, Dänew, Darganata üsti bilen Hywa, Daşhowza, Garagalpaga suw berýär. Ondan aňrygam Aral deňzine baryp guýýar. Aral? Hany ol Doýmadymy baryp dökülýämiş diýýärler-le. Dogry, Aral deňzi hakykatdan-da doýanok. Eger doýan bolsa, Amyderýa bireýýäm bütin türkmen çölüni ýaýnap giderdi. Artyk şo ummasyz suwa yhlas bilen nazar salandan soň, Türkmenistan çölüni göz öňüne getirdi. Onda million desýatin gözel toprak asyrlardan bäri suw görmän küpürdäp ýatyr. Kesarkaçdan, Köpetdag eteklerinden şarlap akýan ownujak suwlaryň üstünde ýylsaýyn ölüşik bolýar, gan akýar. Daýhan suw ugrunda nähili azap çekýär. Garagum çöllerinde teşne mallar guýy üstünde gyrlym berýär. Hatda ýolagçylardan birnäçesi tomsuň gyzgyn günlerinde suwsuz çöllerde agyzlary kepäp, bogazlary gurap gatap galýarlar. Emma Amyderýa iki erňegini ýalap ýuwdup, uýansyz at ýaly doýmadymy waka ökje göterýär. Gözel derýa doýmadymy waka akman, Mara, Tejene, Ahal çöllerine baka aksa bolmaýarmy? Şonda daýhan suwsuzlyk, guraklyk belasyna duçar bolmazdy. Bol suw bilen bol ýer tapyşsa, ülke gülzara aýlanardy. Artyk. Amyderýany keramatly. Onuň suwuny bolsa jana derman hasap edýärdi. Ol şonuň üçinmi ýa öz ýüreginiň arzuwyna görämi, göýä onuň haýyşyny eşitjek ýaly Amyderýa ýüz tutdy. He-heý, gözüňe söweýin gözel derýa, sen beýle birehimlikden el çek. Biziň çöllerimize rehimli nazaryňy aýla. Şo tarapda müňlerçe daýhan saňa garap, çaga guş ýaly agzyny açyp otyr. Olar seni şatlyk bile garşylarlar. Sen olara ene deregini tut. Sen olaryň her haýsysyna bir çemçe suwuňy myzaýyk etme. Halk üçin sen lukman hekim bol. Eý, gurbanyň bolaýyn eziz derýa! Sen bize bakan güler ýüzüňi öwür. Goý, gözel sähra güllesin. Iwan Timofeýewiç Artygyň oglunyňky ýaly enaýy zaryny eşidenine ýylgyrdy. Artyga nazar saldy. Onuň ýüzünde hakykatdan-da ýalbaryjy, baş egiji çynlakaý bir sypat gördi. Onuň bir nokatdan üýtgemeýän gara gözleri, kersenli gatyga nazar salan ýetimiňki ýaly, ýa-da ýaň ýassykdan galyp, iýmiti ölçelip berilýän syrkawyňky ýaly bulduraýar, dodaklary bolsa ýeňsesine çalnan çagaňky ýaly kemşerýär. Artygyň şo bolup durşuna Iwan Timofeýewiçiň rehimi indi. Onuň gam kölüne batmagyny islemän, egnine elini goýdy-da, ýene ýylgyrdy. Emma Çernyşowyň häzirki ýylgyryşy Artyga ýokuş degdi. Kinaýa bile sorady. Ýeri, Iwan, nämä gülýäsiň? Çernyşow Artygyň ýersiz nalyşyna ýylgyrýanyny mälim etdi. Artyk, seň nalyşyňy eşider ýaly Amyderýaň gulagy ýok ahyry. Artyk Amyderýadan bölünip barýan iki sany jarana elini salgady. Bular näme, gulak dälmi? Artyk, sen meň sowalyma jogap ber. Ýere tohum sepmän, sürmän ýönekeý galla ber diýeniň bilen ýer galla berermi? Artyk oňa jogap tapmady. Çernyşow dowam etdi. Amyderýany Türkmenistan çölüne ýaýratmak üçin, öňüne bent basmaly. Islän ugruňa gönügip gider ýaly noburlar gazmaly. Oňa kimiň güýji ýetjek? Sowet hökümetiniňki ýeter. Ýaman aňsat bolýa-la. Seň hem Amyderýa bent basjak diýşiň, Meň oňa ýalbaryşym ýalymka öýdýän. Sen zähmet çekýän ýeriňden hasyl alýarmyň? Suw ýetse alýan. Suwuny ýetirmek üçin zähmet çekmek gerek. Meň güýjüme bitjegini bilsem, meň zähmetimiň netijesinde Amyderýa bize bakan ýüzüni öwürjegini aňlasam, men ömrüm boýy tä ahyrky demime çenli pilimi elimden taşlamazdym. Arman, meň güýjüm Amyderýany sowurdan asgyn. Sowet topragynda seň ýaly million zähmetkeş bar. Ýurtda parahatlyk emele gelse, ykdysady tehnika össe, Amyderýanyň suwuny biz ýalbaryp alman gaňryp alarys. Men seni ynandyrýan, Tejen çölünde Amyderýanyň akar suwundan hut sen özüň atyň ýakarsyň. Käşki. Artyk ýagşy niýet ýarym döwlet hasap edip, Amyderýa elini-ýüzüni ýuwdy. Ondan öň ýetim oglanyň okarasyna kakyljak aşa göz gezdirişi ýaly derýanyň läbik suwuna ýene bir gezek nebsewürlik bile göz gezdirdi. On ýedinji baş. Eziz iki aýalynyň üstüne üçünjisini alyp, öz öýünde keýp çekýärdi. Emma oň keýpi uzaga çekmedi. Dumly-duşdan onuň daşy gabylyp başlady. Tejen şäherinde gyrlan adamlaryň meselesini gozgadylar. Onuň Mäne Çäçedäki wekilini şo işde aýyplap tutdular. Onuň özüniň hem aşagyndan suw goýberdiler. Onuň frontdaky nökerlerini bolsa itden hor sakladylar. Olara ne geýim berdiler, ne aýlyklaryny tölediler, ne-de iýmitlerini seretdiler. Gyzyl handan gün saýyn aýylganç hatlar gelýär. Oraz serdar Eziziň özi gelmese, öňki alanlaryna hasap bermese, bir köpügem pul berjek däl diýýär. Eziziň özüniň fronta gitmegi bolsa hatarly. Eziziň aklardan göwni döwüldi. Mümkinlik dörän gününde olaryň öz başyny iýjeklerini aňlady. Ol agyr oýa çümende, Tig Jons oň gözüniň öňüne gelip daýandy. Ýagşy. Funt tüküp meň başymy iýjek ekeni. Oraz serdar özüniň dönük dörüşi ýaly, Mendenem dönjük ekeni, hany, iňlislere näme bolupdyr, hany Tig Jonsuň wadasy? Iňlis wadasyndan, Tig Jons hilesinden Akmak hanyň habary ýokdy. Onuň öz işi bitenden soň hiç bir galtamany ýadyna salmajagyny, salsa, ýok etmek üçin saljagyny bilmeýärdi. Tig Jons Ezize etdirjegini eýýäm etdirip, ondan aljagyny eýýäm alypdy. Oň inini-boýuny ölçäpdi. Indiki tutjak ornuny deňläpdi. Jüneýit hanyň görkezilen möhletde Amyderýa köprüsine hüjüm etmän, dürli bahana bile hüjüm wagtyny gijikdirenini interwentler, esasan, Ezizden görýärdiler. Artygyň sotnýasy Gyzyl goşuna geçenden soň, Ezizde oňly güýç galmanyny olar aňlapdylar. Hemmeden ýamanam halk arasynda interwensiýa garşy ýaman pikir döreýärdi. Tejen hanynyň gazabyny, ilaty aýak astyna salmagyny iňlislerden görýärdiler. Aşgabat işçileri ony açyk aýdyp, Mümkinlik dörän ýerinde Ýok bolsun interwensiýa diýip gygyrýardylar. Interwensiýa. Haýsy bir ýol bilenem bolsa, öz ganly yzyny ýuwmak gerekdi. Olar öz hileleriniň üstüni örtmek üçin ýyrtyjy han hasap däl, gerek bolsa Oraz serdardan-da geçmäge taýyndylar. Eziziň üstüne aklary, Oraz serdary küşgürenem Tig Jonsuň missiýasydy. Olar indi ýa-ha ýene bir wagty göz öňüne tutup, Ezizi gizlin bir ýol bilen Hindistana baka alyp gaçmalydylar. Ýa-da özleri arada görünmän, aklaryň üsti bilen onuň ýoguna köýmelidiler. Mallison missiýasy şoň ikisiniňem çäresini görýärdi. Emma birinjä garanda ikinjisiniň amala aşyrylmagy olar üçin peýdalyrakdy. Eziziň gyzyn bazarda derek tutjak gymmat baha daş däldigini olar eýýäm aňlapdylar. Eziz indi nätmelidi? Häzir onuň bilen maslahatlaşar ýaly Tig Jons nirede? Belkem ol Maşatda general Mallisonyň ýanyndadyr. Aklaryň meň üstüme hüjüm edip başlanlaryndan iňlisleriň habarlary ýokmuka? Belki olar biziň öz aramyzda ganjaryşmagymyzdan, biri-birimizi iýmegimizden bähbit araýandyrlar. Eziziň ýagdaýy oýlandygyça-da agraldy. Ony masgaralap, güýjüni bölüp giden Artygyňam birdenkä üstüne dökülmegi mümkindi. Kel hanam indi onuň sazyna görä bökjeklänok. Jüneýit han uzakda bolany üçin ondan häzir haýyr ýok. Buhara-da Jüneýit handan ýakyn däl. Eýran hasap däl, Owganystandanam häzir bulut ýakyn. Şol agyr oýlar Ezizi derletdi. Uçurym gaýadan eňip barýan ýaly hopukdyrdy. Aýagynyň asty gorp atyp barýan hanyň öňünde dowully waka sagat saýyn gyzyp gitdi. Şo wakalar dagdan inen sil ýaly, onam ýüzüniň ugruna idirdedip alyp barýardylar. Suwa akanyň ujypsyz topalaga-da ýapyşy ýaly. Ol bütin töweregi özüne ursa-da, ýapyşalga tapmady. Ol häzir fronta-da gitmek mümkin däl diýip düşündi. Şonuň bilen birle, özüniň güýçden düşenini boýun alasam gelmedi. Ol Oraz serdaryň üstüne öz kömekçisi Täçli dilmajy iberip, oňa şeýle höküm berdi. Sen oňa baraňda aýt. Eger sen baran badyňa meň jigitlerimiň aýlyklaryny bermese, olary iýmitden, geýimden kemsiz üpjünlenmese, onda men öz atlylarymy derrew yzyna alyp gaýdaryn. Sen oňa şunam aýt, men ondan soň fronty Mary bilen Tejen arasynda gutararyn. Eziz Täçli dilmajy fronta ugradandan soň, oň üstüne Jüneýit hanyň adamlary bilen bile iki sany türk ofiseri geldi. Olaryň daşky geýimleri türkmen geýimi bolsa-da, sypatlary türkmene çalym etmeýärdi. Biri sary murtly, mawy gözli bolsa, beýlekiň tüňňi burnunyň üstünden dynuwsyz çiňerilýän gözleriniň hiç bir reňkem ýokdy. Olar jahan urşy wagtynda rus goşunyna ýesir düşüp, rewolýusiýadan soň boşan ofiserlerdi. Olary Käzim beg diýen adam iberipdi. Eziz Owganystanda bolanda, Käzim beg bilen çala tanyşypdy. Käzim beg şo wagtda Türkiýäniň Owganystandaky ilçihanasynyň jogapkär emeldarydy. Türkiýäniň öňki hökümeti çalşandan soň, Owganystany terk edip, Türküstana geçipdi. Ol tejribeli diplomat bolup, haýsy bir ýol bilenem bolsa, häzirki ýagdaýdan peýdalanmagy göz öňünde tutýardy. Ol bütin Russiýa aýak üstüne galan wagtynda, iňlisleriň Türküstany eýeläp biljeklerine şübhelenýärdi. Şonuň bilen bir wagtda, sowet häkimiýetiniň berkarar boljagyna asyl ynanmaýardy. Şonuň üçinem Käzim beg yslam ady bilen Türküstan musulmanlaryny aýak üstüne galdyrmak, Türküstanda pantürkizm nahalyny oturtmak, netijede Türkiýe döwletine garaşly ullakan musulman döwletini guramak küýüne düşüpdi. Şonuň bile bir wagtda iňlis razwedkasy Türküstan musulmanlarynyň din damarlaryny gozgap, Türküstanda sowet häkimiýetine garşy ruhanylary aýak üstüne galdyrypdy. Ruhanylaryň bolşewiklere garşy bolan wagyz-nesihatlary Fergana oblastynda, başga-da birnäçe ýerlerde sowet häkimiýetiniň dikelmegine adatdan daşary päsgel berýärdi. Şol agitasiýada Käzim beg-de iňlis razwedkasyny goldaýardy. Eýsem-de bolsa, dury suwy bulanyk hasap edýän iňlis razwedkasy türk diplomatiýasynyň şol duýgudaşlygyna müňkürdi. Türk diplomatlarynyň Kawkazda-da, Türküstanda-da, bütin mümkin bolan ýerlerde pantürkizm tohumyny sepýänlerini ýagşy bilýärdi. Şonuň üçin olar Käzim begi, bir ýandan öz adamlary höküminde ulansalar, ikinji ýandan o nirede bolsa, nirä barsa, nirä demi ýetse oň bütin gadamyny änigine-şänigine çenli derňeýärdiler. Käzim beg Buhara emiriniň birnäçe gün hormatly myhmany bolup, sowet häkimiýetine garşy ony öňküden-de beter öjükdiripdi. Ol Türkiýä garaşly Türküstan döwletini gurmak niýetini Buhara emirine duýdurmasa-da, Türkiýe, Eýran, Owganystan döwletleriniň, Hywa, Buhara emirleriniň, täzeden gurulmagy göz öňünde tutulýan Kawkaz, Türküstan hanlyklarynyň agzybir ýaran bolup, ownuk-uşak duşmany däl-de, bütin dünýäni sarsdyryp biljekleri barada bolsa dekipdi. Şol agzybir ýaranlyk üçin Buhara emiriniň her hili kynlyga dözmegini, gerek ýerinde gurban bermegini yslam adyndan, Alla adyndan talap edipdi. Amyderýa kenary bilen Daşoguza baran Käzim beg Jüneýit hanam şu pikire ündäpdi. Jüneýit hanyň adamlaryna goşup, Ezize bakan iki sany türk ofiserini iberenem şody. Käzim begiň şu hereketlerini, şo niýetlerini, nirä nähili adamlary iberenini iňlis razwedkasy eýýäm aýnada gören ýaly bilýärdi. Şoň garşysyna-da iňlis diplomatiýasyna laýykly gizlin çäre görýärdi. Şonuň ýaly çäreleň käbiri hatda onuň çetjagazyny-da syzmaýan aklar ştabyny dowla salýardy. Eziziňkä türk ofiserleri gelen gijeniň ertiri, daňdan, Eziziň Tejen şäherinde durýan aragatnaşyk naçalniginden ýörite çapar gelip mälim etdi. Saragt üsti bilen geçen bir bölek gatyrly, pulemýotly owgan otrýady Tejen şäheriniň ýeňsesinden geçip, Babadaýhana baka ýüzlenipdir. Olaryň nirä barýanlary, näme niýetleriniň bary mälim däl. Front komanduşisi Oraz serdar şol otrýady barlamagy, olary hiç ýana goýbermän saklamagy Eziz hana höküm edýär. Eziz ir bilen şolaň garşysyna adam göndermekçi bolup durka, oň üstüne yzy iki nökerli Abdykerim han geldi. Ol Eziz bilen dogan höküminde görüşdi. Onuň başynda gapdaly gotazly selle, egninde owgan goşunynyň esbaby hem owgan ofiseriniň çini bar. Eziz Abdykerim hany hormat bile garşylandan soň, oňa geňirgenmek bile garady. Artyk Abdykerim hana iki gezek miýesser gelen bolsa, Eziz ony şo ýeke gezek duşuşykdan soň görmändi. Ol Artygyň jigidinden gaçanda, Eziziň jigitlerine özüni tanytman, onuň ýanyna gelmän gidipdi. Artygyň iňlis adamsyny öldürmekçi bolanyny Ezize aklaň üsti bilen habar ýetiripdi. Abdykerim han Eziziň öňüni gabatlap, onuň soragyndan ozal maglumat berdi. Men geçen ýyl seň ýanyňdan gaýdyp baramda, meň bitiren işime baha berip, owgan hany maňa ofiser çinini dakdy. Ynha görýärsiň, men häzir owgan goşunynyň ofiseri. Geliş nireden? Owganystandan. Baryş nirä? Öňi bile seň ýanyňa, ondan soň Jüneýit hanyňka. Häzir uruş wagty. Sen menşewiklerden, iňlislerden howatyr edeňokmy? Meň ýanymda ok-ýarag üpjün bir ýüz nökerim bar. Men bitarap döwletiň adamsy. Hiç bir döwletiň maňa degmäge ygtyýary ýok. Men hiç bir hökümetden ätiýaç hem edemok. Daşhowza näme üçin barýarsyň? Jüneýit hana gowşurmaly diýip owgan hanynyň maňa beren bir sandygy bar. Oň içinde näme baryny menem bilemok, senem bileňok. Ony Jüneýit handan başga hiç kimiň açmaga haky ýok. Seni belki Jüneýit hana ýetirmezler. Meň barşym gizlin däl, men gaçgagam däl. Gaýtawul bermek niýetimem ýok. Owganystan bilen arasyny pozmakdan çekinmän, haýsy hökümet meni tutmak islese tutsun. Men taýyn. Abdykerim han özüniň dosty hem Owganystan adamsy, hem Jüneýit hana barany üçin, Eziz Oraz serdaryň hökümini ýerine ýetirmekden, ony tutmakdan boýun towlady. O diňe özüne şeýle buýruk bolanyny oňa duýdurdy. Abdykerim han oňa açyk mälim etdi, Eziz han, ikimiz näçe dost bolsak-da, seň hyjalat astynda galmagyňa men razy däl, isleseň, ynha men Şu ýerden üç-dört wýostlukda-da meň nökerlerim bar, tut-da, ştaba ber. Abdykerim han, Men menşewiklerden hem geçerin, Oraz serdardan hem geçerin, emma senden, Owganystandan geçmen. Seni men tutman, ondan sen arkaýyn bol. Ýöne weli seni Jüneýit hana ýetirmezler. Eziz han, men ýene gaýtalap aýdýan, men bitarap döwletiň adamsy. Maňa degmäge, meň alyp barýan sandygymy açmaga hiç bir döwletiň ygtyýary ýok. Hawa, ýolagçy ýolda gerek. Jüneýit hana ýazjak hatyň, maňa dilden tabşyrjak zadyň bolsa, biraz gyssan, men häzir ugramaly. Eziziň beýnisinde oňa mälim ederlik taýyn jogaby ýokdy. Ol özüniň agyr ýagdaýyny, Öňki oýlaryny oňa mälim edenden soň, dünýä ýagdaýyndan habarly adamdan, Abdykerim handan owgan hökümetiniň gurbuny, aklar bile iňlisler bilen, bolşewikler bilen aragatnaşygynyň nähilidigini sorady. Abdykerim han owgan hanynyň Buhara emiri bilen agyz birikdirýänini mälim etdi. Sowet hökümetine bakan wekil iberenini, ýakyn wagtda iňlislere garşy uruş açjagynam duýduryp goýdy. Öz pikiri bilen başagaý Eziz onuň garaýşyndaky, sözlerindäki hilelere üns bermedi. Abdykerim han oňa ony özüniň dogany hasap edýäni, oňa halys ýürekden ynanýany üçin şo sözleri aýdandy. Ýogsam döwlet syryny açmaga ygtyýarynyň ýogunam duýdurdy. Dünýäde emele gelýän wakalara giň düşünip bilmeýän Eziz öz dostuna Jüneýit han seň pikiriň näme-de bolsa, meňkem şonda diýen mazmunda gysgajyk hat ýazdyryp, Abdykerim hanyň goluna berdi. Emma özüniňkide türk ofiserleriniň baryny oňa duýdurmady. Razwedçigiň ýer astyndaky ýylançyra saýgarýan ýiti gözleri Eziziň öten ýylky Eziz däldigini, oňkuda häziriň özünde-de türk ofiserleriniň baryny saýgardy. Razwedçigiň ýan gapjygynda şol ofiserleriň diňe bir atlary däl, suratlaram bardy. Olaň onuň mazmuny anyk bolmany üçin, şony kemsiz derňemek, Eziziň oňa nähili heňden gopýanyny bilmek zerurdy. Eýsem-de bolsa, Abdykerim han öz aňlan ýagdaýyny Ezize duýdurman, näme niýetiniň baryny bildirmän oň anygyna ýetmek üçin başga hili çäre gördi. Oň şo gören çäresinden-de Eziziň habary bolmady. Abdykerim han ugrandan soň, Hojanyýaz atly bir hywaly Eziziňkä geldi. Ol özüni Hywa törelerinden biriniň ogly diýip görkezdi. Hywanyň soňky häkimi Esfendiýar handan gaçyp üç ýyl Owganystanda ýaşanyny, Esfendiýar hanyň öldürilenini eşidip, Abdykerim hanyň nökerleriniň arasy bilen Hywa barýanyny, emma olaň ony ýolda horlanlaryny, olardan gaçyp galmaga mejbur bolanyny mälim edip, Eziziň ony başga bir kerwene goşup, Hywa ugratmagyny haýyş etdi. Hojanyýazyň ýeser oýunçy gözleri ünjüli ýaly alakjaýardy. Inçemik akja barmaklary çogly sary sakgalyny dynuwsyz sypalaýardy. Ol Ezize her bir gören adamsyna, agalaňdaky nökerlere, tamlara, öýlere, olaryň töweregindäki ojaklara, at ýataklaryna çenli hyrydar göz bile seretdi. Onuň şo bolşuny gören ýeser bir adam bolsa, Hojaýaz, Sen haýsy döwletiň jansyzy diýip sorardy. Emma öz aladasy özüne ýetik Eziziň oň ýaly zat göwnüne gelmedi. Şeýle-de bolsa ol onuň şo bolşuny, eňegine jaň dakylan ýaly soňsuz sakyrdyşyny halamady. Ol öz gürrüňinde her bir zadyň başyny agyrtmak bilen Ezizden söz almaga, onuň düýp niýetiniň nämedigini bilmäge çalyşýan ýalydy. Ol özüniň höwesjeň gözleri bilen ýapyk tamlarynyň içindäkilerem saýgarmaga, bütin Agalaň adasynyň kartasyny çekmäge synanýana meňzeýärdi. Eziz Hojaýazyň soňsuz sakyrdysyndan sypyp, arada biraz böwşeňlik tapanda, Käzimbegiň hatyny gaýtalap okatdy. Bir ýandan aklaryň Tejen hanynyň başyny iýmäge çalyşmaklary, ikinji ýandan Abdykerim hanyň türkmen hanlaryny Owganystana öndemegi, üçünji taýdan, türk ofiserleriň diňe bir türkmen hem däl-de, bütin Türküstany Türkiýä goşmaga ymtylmaklary Eziziň başyny aýlady. Ol öňki oýlaryny ýene bir gezek başyndan geçirdi. Käzimbegiň haty barada pikirlendi. Emma çözen düwüni, gelen netijesi bolman, Meseläniň düýbüni aýgyt etmegi Jüneýit hana tabşyrdy. Ol Käzim begiň hatyna Türkiýä ýykgyn edýän ýaly duýsa-da, häzirlikçe onuň üçin interwensiýa demir gala bolup daýandy. Dilini kireýine alan ýaly Hojaýaz Ezize arkaýyn oýlamaga, Türk ofiserleri bilen asuda sözleşmäge-de mümkinçilik bermedi. Eziz ondan näçe gaçsa, ol ony gözledi. Türk ofiserleri bilen sözleşip otyrka üstlerine bardy. Keýp edip elini çarpdy. Heý, berekella, Eziz han, tüweleme. Seň dabaraň dag aşypdyr. Meň göwnüme bolmasa, bi myhmanlar türk bolara çemeli, tüweleme, tüweleme. Örän gowy. Eziz oňa, Seni ertirki kerwene goşup, Hywa hökman ibererin diýip, başyndan sowjak bolsa-da, Hojaýaz ýüz dürli bahana bile ony bizar-peteňe getirdi. Myhman bolany üçin ol oňa artykmaç sözem aýdyp bilmedi. Iň soňunda, Adamdanam beýle ýigrenji siňek emele geler eken diýip, ony kemsiz ýigrendi. Eziz aljyraňňylyk laýyna gark bolup otyrka, şäherdäki aragatnaşyk naçalnigden ýene täze habar geldi. Jüneýit hana bakan, giden owganlary tutup, Yzyna alyp gaýtmak üçin ýörite eşelon bilen ştabdan 200 atly geldi. Olar häzir siziň üstüňize baka ugraýarlar. Eziz gyssandy. Oň söýgüli dosty Abdykerim han howp astynda galyp barýar. Ol aklaryň, belki, iňlisleriň goluna düşjek. Oň üstüne-de, has ýamany, Jüneýit hany ýazan haty olaň goluna geçjek. Aklar ştabynyň hem iňlis komandowaniýesiniň ýanynda onuň içki. Ýüzi bütinleý paş boljak. Eziz uzak oýlanmaga-da wagt tapman, Abdykerim hana bakan atly çapdyrdy. Oňa mälim etmäge dilden tabşyryk berdi, Abdykerim han, aklar seni tutmaga barýarlar. Ahmal bolma. Meň Jüneýit hana ýazan hatym olaň goluna düşmez ýaly, yzyna dolandyryp bermegiňi soraýan. Iňlis komandowaniýesiniň talabyna görä frontdan eşelon bilen gaýdyp, 200 atly agalaňa geldi. Eziz Abdykerim hana iberen atlysy baryp ýetýänçä, beren haty yzyna dolanyp gaýdyp gelýänçä atlylary hezzet-hormat bahanasy bilen güýmemek isledi. Ýokardan berlen buýruk güýçli hem gyssagly bolmagyna görä, atlylar garbanmaga mähetdel ýola düşdüler. Atlylaryň arasynda Marynyň meşhur baýlaryndan, hanlaryndanam bardy. Şol atlylar bilen gitmek Eziziň özüne-de buýruk bolsa, ol bilim agyrýa bahanasy bile gitmän, atlylaryny goşup goýberdi. Mary atlylary gelende-de, gidende-de Hojaýaz Ezizi oturmaga, turmaga goýmady. Dat, Abdykerim han dolanyp gelse meni tutarlar. O meni hökman öldürer diýip nadaralyk etdi. Eziziň o wagt derdi özüne ýetikdi, bir ýandan türk ofiserlerini gizlemelidi, ikinji ýandan Abdykerim hany tutmansoň, oň bilen meslekdeş ekeniň diýip şyltak ýüklenmez ýaly öňünden taýynlyk görmelidi. Onuň Abdykerim hanyň yzyndan gönderen atlysy gaýdyp geldi. Abdykerim han oňa tabşyrypdyr, Eziz han menden arkaýyn bol. Men hiç bir döwletiň adamsyndan çekinemok. Meni nirä äkitseler, men bar. Maňa hiç ýerden zowal ýetmez. Ýöne gury özlerini masgaralanlary, täze bir duşman gazananlary galar. Ol hiç bir zatdan çekinmän, Eziziň Jüneýde ýazan hatyny yzyna gaýtarypdyr. Onuň bukjasy açylmandyr. Şo haty ýazan mürze oňa siňe seredende, oň bir hili reňkiniň öçükdigini saýgardy. Şeýle-de bolsa, olaryň göwnüne hiç bir zat gelmedi. Agşam iňrik garalanda, Abdykerim hany bütin nökerleri bilen Agalaňy alyp geldiler. Ol Owganystandan geldim diýse-de, olaryň gatyrlary ytygsamandy. Gaýta uzak ýol ýöremedik, ýorulmadyk gatyrlar bir-biri bilen çyntyklaşýardylar, hynçgyryşýardylar, depişýärdiler. Olaryň üstlerindäki pulemýotlaryny, ok-ýaraglaryny düşürýän esgerleriň geýimleri owganyňky bolsa-da, dilleri Eziziň Owganystanda gulagy ganyşan parsy dili bolman, başga bir dilde wagyrdaşýardylar. Olaň gatyrlary-da onuň Owganystanda gören gatyrlaryndan irimçik. Gatyrlardan biri bir zatdan ürküp bükürdi urdy. Oň üstündäki baglary çözülen pulemýot agdarylyp gitdi. Abdykerim nökeri gamçy astyna aldy. Nökeriň geýimli ýerleri taňka ýaly çişip, ýalaňaç boýunlaryndan gan akdy. Abdykerim han oňa şol warra-wurra dil bilen ýaman sökdi. Emma nöker sesini çykarmady, diňe Abdykerim hana ýigrenji göz bile garady. Oň şo garaýşynda, Heý, biziň milletimize iňlis zulumyndan sypmak barmyka diýen düşünje göründi. Eziz Jüneýit handan taglym alsa-da, gerekli ýerinde özüni rehimsiz sanasa-da, Abdykerim hanyň nökerini urşundan haýykdy. Hojaýazyň nadaralygyna, asylyp aglamagyna garaman, ýeke günüň içinde ondan halys bezeni üçin Abdykerim hanyň ýanyna idirdedip eltdiren Eziz, Seň adamlaryňdan biri gaçyp galypdyr, al, eýelik et diýip tabşyrdy. Abdykerim han ony gaçyranyny mälim edip, oňa temmi bermegi ikinji bir wagta galdyrdy. Özüniň höküm sürýän ýerinde ony tutup alyp gitmeklerine çäre tapmadyk Eziz öz dostundan zur ötündi. Abdykerim han onuň üçin birjigem darykman, öz dostuny rahatlandyrmaga çalyşdy. Meň hiç ýerde dyrnagymam kesmezler. Meni diňe bäş gün gijikdirenleri, özlerini duşman gazananlary galar. Aňyrsy bir hepdeden men ýene dolanaryn. Hojaýazyň toplan maglumaty Abdykerim hany, belki, kanagatlandyrandyr. Eýsem-de bolsa Eziz hany gizlin alyp gaçmak niýeti puja çykdy. Ştabdan gelen otrýad hem şo ýerde bolup, şähere bakan ertir oň özi bile bile gitjekdi. Kimden ýeteni duýulmaz ýaly, Ezizi ýer astyna duwlamak hyýalam başa barmady. Ştabdan otrýad iberilmegini ýalňyş hasap edip, ol öz ýanyndan razwedka naçaryny igendi. Eziz bolsa Abdykerim hany bütin nökerleri bilen Göksüýri duralgasyndan düşürip goýberenlerinden, onuň öz janyna kast etmäge çalyşýanyndan, türk ofiserlerini barlamak üçin Hojaýazy onuň ýörite galdyryp gideninden habary bolman, dostunyň halyny gaýtarmak bilen ukusyz ýatdy. Ştabdan gelen otrýad Abdykerim hany onuň ertesi gün Tejen şäherine alyp baryp, ähli nökerlerini eşelona jaýlap, Aşgabada baka gönderdi. Abdykerim hanyň nökerleriniň iňlis goşunynda öz bölümlerine goşulyp, onuň özüniň Aşgabatda Grand Otel myhmanhanasyna baryp düşeninden, ştabdan gelen otrýadyň-da. Asyl, Aklar ştabynyň özüniň-de habary ýokdy. On sekizinji baş. Artygyň Aklar frontyndaky jigitlere ýazan hatlary türkmen jigitleriniň urşujylyk ruhuny düşürdi. Uruşdan olaryň köpüsiniň göwünleri sowady. Jigitler indi razwedka gidenlerinde, hemişekiler ýaly kemsiz anyklamak, barlamak üçin gitmän, gulluk wezipelerinden boýun gaçyrýanlaryny bildirmezlik üçin ýönekeý baryp gaýtmaga gitdiler. Şo ýagdaý Artygyň atlylaryna-da mälim boldy. Artyk bile Tyçenko şo pursatdan kemsiz peýdalanmak zerurdy. Komandir bilen komissaryň makullamagyna-da, olaryň tabşyrygyna görä, Aşyr şo wagtda howply bir işe baş goşdy, Aklar frontuny barlap gaýtmaga ýüzlendi. Aşyr öz atlylaryny yzyna gaýtaryp, Gurbangala duralgasynyň demirgazyk-günbataryndaky urpaklarda ýeke özi galanda, daň düýbi heniz saz bermändi. Dünýe dymýardy. Säheriň tämiz howasy jana ýakymly syzylýardy. Aşyryň egninde tüpeňi bolman, bilinde diňe sapançasy bardy. Dumly-duş gum-guklukdy. Ýyldyz ýagtysyna kä ýerde sümsünip ýören tilkiniň sümükli guýrugy, käte-de uzyn gulaklaryny ýapyryp bökjekläp barýan towşanyň akja butlary saýgarylýardy. Demir ýol uzak günortada bolany üçin, ondaky hereket saýgarylmaýardy. Diňe çenden-ara prožektoryň uzyn dili ýalmanyp süýnýärdi-de, ýene derrew sönüp galýardy. Aşyra dilsiz-agyzsyz aýylganç güň gorky gujak açýardy. Ol özüni uçurym gaýaň kenaryna syzýardy. Gaýdyp Artygy, Alýoşany görüp biljegi mälim däldi. Emma sowet razwedçigini hiç bir howp dowla salmaýardy. Aşyr öz barýan çölüniň jemendesiz däldigini bilýärdi. Nyýazbegiň, Eziz hanyň razwedka gaýdan atlylary şo çölde hereket edýärdi. Aşyryň maksady şolardan birine miýesser gelmekdedi. Aradan kän salym geçmänkä bolsa, Baýramalynyň gündogaryndan Gäwürgala tarapdan bir toparçak atly gelýäni saýgardy. Olaň atlarynyň burnunyň parryldysy, toýnaklarynyň güpürdisi eşidildi. Aşyr şolary gabatlap, çalasyna ädim urdy. Ýeke pyýadanyň özlerine bakan hasanaklap gelmegi atlylary gorkuzmady. Olaň öňündäki dozory diňe Eliň galdyr! diýip höküm etdi. Höküme ilgezik amal eden Aşyr iki elini birden galdyrdy. Atlylaryň Kelhanyň sotnýasyndandygy mälim boldy. Onuň naçalnigi inçemik murtly, kiçijik ýiti gözli, uzyn şiňňil ýigitdi. Aşyr ony tanady. Onuň ady başga bolsa-da, öz boýuna laýykly, Sokurrak lakamy bardy. Sokurragam, beýleki on iki atlynyň hiç birem Aşyr tanamady. Atdan düşüp uzyn tagaşyksyz barmaklary bilen Aşyryň eňegini ýokaryk galdyran Sokurrak oňa içgin çiňerildi-de sowal berdi, Ýer-ow, halypa, nireden gelýärsiň? Gyzyl goşundan. Sokurragyň kiçijik gözleri hanasyndan çykaýyna geldi. Bolşewiklerden? Hawa. Näme üçin gaýtdyň? Gaçyp gaýtdym. Galat aýdýarsyň. Ynanmajak bolan sorap näme etjek? Belki jansyzsyň? Jansyz bolsam men size bakan ylgarmydym? Gaýta gaçmazmydym? Gizlenmezmidim? Ýer, ýer, dogryňdan gel. Men bolşewige gulluk edenimden Eziz hanyň türmesinde ýatanymy ibaly gördüm. Meň sözüme ynam etmeseň, sorap durmaň peýdasy ýok. Ştabyňyza iber, goý barlasynlar. Ýok, onam etmän şu ýerde çişlärin diýseň ynha men. Men dönüklikde ölmän, öz doganlarymyň elinden ölsem başga armanym ýok. Sen haýsy otrýaddan? Ozal gurama otrýaddandym. Soňra biziň otrýadymyzam Artygyňka goşup, atly polk etdiler, men şondadym. Artyk näme işleýär? Näme işlär öýdýäň? Dönük näme kär edýän bolsa, olam şony ýerine ýetirýär. Ol polka komanda edip, ýaragly söweşmeginden başga, Nyýazbegiň, Eziz hanyň atlylaryna bir sigil hat ýazyp, olary ruhdan salmaga, öz ýanyna çekmäge çalyşýar. Mara ýagyndan çöl içi bilen aýlanyp, Eziz hanyň üstüne çozmaga-da synanýar. Aşyryň soňky habarlary Sokorrowa mälimdi. Şonuň üçin ol Aşyryň gaçyp gelýänine ynandy. Emma ony öz ugruna goýbermän, aklaryň ştabyna ibermän, göni öz komandirine, Kelhana ibermegi makul bildi. Ol Aşyry öz iki atlysy bilen yzyna gaýtaryp, olara berk tabşyryk berdi. Muny göni Kelhanyň ýanyna eltiň. Munuň gaçgakdygyny, tussagdygyny hiç kim bilmesin. Hatda Kelhandan başga öz nökerlerimizdenem aňlany bolmasyn. Özüňizem agzyňyz mumlana dönüň. Men dolanyp gelýänçäm, bir ýerde jyňkyňyzy çykaraýsaňyz eýgilik tama etmäň. Sokorrak öz atlylary bilen Rawnina bakan, Aşyry syrtyna çeken iki atly bolsa Baýramala baka ýüzlendi. Kelhan Aşyrly ikiçäk sözleşdi. Aşyr Kelhana açyk mälim etdi. Men gaçgak däl. Artyk meni seň ýanyňa ýörite iberdi, ýa öl, ýa-da meň sargydymy Kelhana ýetir diýdi. Frontdan fronta geçmegiň, başyňy etegiňe salmakdan başga bir zat däldigini özüň bilýärsiň. Artygyň tabşyrygyna, ynanmagyna görä, men saňa arkalanyp geldim. Isle Artyk bilen dostlugyň hatyrasyna meň sözümi diňläp, öz niýetiňi mälim et-de, meni derrew yzyma aşyr. Isle-de meni jansyz hasap edip, ştaba ber ýa özüň çäre gör. Murtlaryny hoşallyk bilen sypalaýan Kelhan Aşyryň sözüni kesdi. Meň ýanyma özüň atan bolsaň, seň indi dyrnagyň ganamaz. Gelşiň ýaly sag-aman yzyňa-da bararsyň. Artyk seni maňa ynanýany üçin iberendir, hä menem Artykdan janymy aýaman. Sen ýöne näme tabşyran bolsa bolşy ýaly mälim et. Artyk maňa şeýle tabşyrdy. Kelhan iňlis hyzmatyny ýerine ýetirmek bilen, öz halkyna hyýanat edýär. Ýagşylygy-ýamanlyk edýän iňlis beýlede dursun, ýakyn wagtlarda Eziz onuň başyny iýjeginden habary ýok. Eziziň aldygyna ynanar ýaly, Kelhan akmak däldir ahyry. Sowet hökümetiniň halk hökümetdigini Kelhan henizem düşünmeýärmikä? Gyzyl goşuna gelse, Kelhana bagtly durmuş gujak açja. Kelhanyň ölümli daşy eginden serpip zyňmagyna, meň ýanyma gelmegine, bir özi däl, bütin sotnýasyny eýerdip gelmegine sabyrsyzlyk bile garaşýan. Artyk olary tozana basdyryp giden günden bäri, Kelhan Eziz bilen arasyna sowuk-salalyk aralaşanyny, Eziziň öz peýine düşýänini kemsiz aňlaýardy. Şeýle ýagdaýda ömrüniň uzaga çekmejeginem duýýardy. Artykdan alan haty özüniň duran ýerini terk etmek kararyna getiripdi. Aşyryň ýörite gelmegini, Artygyň çynlakaý habaryny getirmegi bolsa, onuň şo kararyna kemsiz berkitdi. Ol Aşyra öz niýetini, Artygyň ýanyna, Gyzyl goşuna aňyrsy üç günden bärde bütin sotnýasy bilen barjagyny aç-açan mälim etdi. Aklaryň, iňlisleriň, ştabyň bütin ýagdaýyny öz bilşine görä gürrüň berdi. Eziziň haýynyň gaçanyny, onuň daşyna geçýänlerini-de duýdurdy. Aklaryň ştaby näçe talap etse-de, ýalbarsa-da, iňlisleriň hüjüme geçmek islemeýänlerini, diňe goranmak bile gün görýänlerini, halky arkaýyn talaýanlaryny habar berdi. Kelhan Aşyry çöl içi bilen yzyna ugradandan soň, Artyga beren wadasyny ýerine ýetirmek küýüne düşdi. Ol öz komandirleri, ham-şam ýigitleri bilen maslahatlaşyp ýetişmäkä bolsa, Oň durmuşynda bir üýtgeşiklik döredi. Oraz serdar ony öz wagonyna çagyryp, oň bilen içgin sözleşdi. Kelhan, frontda komandirler kän. Men olaň hiç birini öz ýanyma çagyramok. Meň seni çagyrmagym hem tötänden däl. Men seni köp wagtdan bäri derňäp gelýän. Senden göwnüm suw içýär. Men seni has ulurak, has jogapkärliräk bir wezipä bellesem diýen karara geldim. Şondan öňürti, meň senden bir haýyşym bar. Sen maňa öz ataň höküminde ýüregiňi aç. Meň sorajak sowallaryma öz düşünişiňe görä çekinmän jogap ber. Kelhan, meň Gyzyl goşuna geçjek bolýanymy Oraz serdar aňlandyr. Meň pikirim ýeterlik bilen bilmäge çalyşýandyr. Şelaýyn sözler bilen meň özüme aýtdyrmakçy bolýandyr diýip düşündi. Şoň üçin düşük hem ikigöwünli ses bile jogap gaýtardy, Serdar aga, bilýän zadymy gizlemen. Kelhanyň sözem, ysgynsyz sesem Oraz serdary kanagatlandyrmady. Oň ýüzünde bir hili bulançaklyk alamatlaryny gören komanduşy, Kelhan menden üýşenýändir diýip düşündi. Şoň üçin oňa has içgin bir ses bile ýalbardy, Kelhan, men seň ataň ýaly bir adam. Men öz ýüregimi saňa ynanýan, senem menden syryňy gizleme. Kelhan belli beterem aljyraňňylyga düşdi. Oň ýüzi birhili solup çekgeleri dartyşdy. Ýüzükçi bolsaň, ber ýüzügi diýäýmeli hetde ýetdi. Ol öz ýanyndan Meň işim gaýtdy diýip düşündi. Doň beýni. Düňle serdar oňa üns bermän, öz sözüni dowam etdi. Meň saňa tabşyrygym, biziň ikimiziň etjek gürrüňimiz bir-ä ştabdan çykmasyn. Birem, netijesi ilimiz üçin peýdaly bolup galsyn. Serdaryň soňky sözi Kelhanyň gulagyna ýakymly hem ynançly eşidildi. Ol oňa ikinji gezek jogap berende, ýüzüne biraz ýagtylyk ýaýyldy. Gözleri şöhlelendi, sesem dury çykdy. Serdar aga, türkmen oglunda iki gep bolmaz. Kelhanyň Artyga bir hili wada, özüne bir hili jogap berýänini habary bolmany üçin Oraz serdar oň ýeke gepliligine ynandy. Kelhanyň jogaby ony kanagatlandyrdy. Ol öz oturgyjyny oňa baka golaýrak süýşürdi. Kelhan, men ýene gaýtalaýan, ikimiziň eden gürrüňimiz öz aramyzda galsyn. Serdar aga, sen meni näçe derňeseňem, meň gylygymy entek öwrenmänsiň, men ýene-de gaýtalaýan, men türkmen ogly. Berekella, Kelhan! Oraz serdar sözüniň yzyny dowam etmän töwerege ýaltaklady. Kelhanyň ýüzüne ýene bir gezek hyrydar garady. Onuň pöwheleç ýüzünde özüne uýmakdan başga bir zat saýgarmady. Sözüni ondan soň uzatdy. Meň soňky wagtlarda Eziz handan göwnüm geçip barýar. Kelhan gürrüň näme hakda gitjegini derrew aňlap, oň sözüni kesdi. Serdar aga, ondan göwni geçýän ýeke sen däl bolsaň gerek. Serdar oňa ýene golaýrak süýşdi, pessaý sözledi, Eýsem, men ýalňyşmandyryn. O diňe bir özüni bilýä. Bütin türkmene han bolsam diýýä. Hanlyk döwrüniň meň atamyň döwründe geçip gidenden oň habary ýok. Şoň bilenem, o türkmenleň arasyna agzalalyk salýa. Artyk ondan näme üçin gaçdy? Artyk? Biziň bir sotnýamyzy alyp, Pendi çölüne Allaýar hany parçalap, bolşewiklere geçmedimi näme? Şoň komandiri Artykdy. Artygyň sotnýasyny azyndan bir polk bolmasa diwiziýa hasap etmek gerek. Eziziň men-menligi zerarly biz özümiziň atly diwiziýamyzy bolşewiklere berdik. Ha, ýadymda, ýadymda. Şo ýigit 28-nji Hind atly polkunyň bir sotnýasyny biziň ofiserli otrýadymyzdan parçalapdy. Serdar aga, ol häzirem parçalaýar. Ýene öterägem parçalar. Eziz hanyň boluşy şo bolsa, biziň atlylarymyzyň galanam şoň ýanyna geçermikä öýdýän. Serdar aga, men senden zat gizläp bilemok. Dogry sözümi bagyşla. Şoň üçinem men saňa hormat goýýan. Oraz serdar möle gözlerini agdaryp, stoluň üstüne seretdi. Birdenkä-de, gürrüňdeşiniň kimdigini unudyp Kelhana arakly rýumkany uzatdy. Kelhan oňa geňirgenmek bile garap, Serdar aga, diýdi, ikirjiňlendi. Birdenkä-de, Bi ýaman zat däl bolsa gerek. Muny baýarlar içýä, Serdar aga içýä. Menem dadyp göräýsem näderkä? diýen oý bile elini uzatdy. Şo wagtda bolsa gürrüňdeşiniň kelhandygyny aňlan Oraz serdar rýumkany öz başyna çekdi. Kelhan ät galdy. Komanduşçy oň bilen ýanaşyk oturyp pyşyrdy bile sözleşende, oň agzyndan Kelhanyň burnuna ýaman ys urdy. Serdar oň ýüzüni sapajakladýanyny saýgarman, meseläň esasyna geçdi, Men Ezizi güýçden salmak isleýän. Näbileýin, Ezize güýjüňiz ýetermikä? Seň bilen sözleşmek isleýänim, hut şoň üçin. Sen, saňa meňzeşler oň tarapyny çalsalar, elbetde aňsat düşmez. Iş maňa galsa haýyrly. Men seni Eziziň otrýadynyň ýarysy. Şu gürrüňimizden soň belki barys hasap edýän. Eziz gargadyr, özüni aňsat oka bermez. Gargany bir zarbada gaýdyrýan bürgüdem bardyr. Serdar şu sözünde özüni nazarda tutmak bilen keýpihon ardyndy. Ýeserlikde gargadan has ökderäk tilkem bardyr. Şu sözüni aýtmak bilen ol wagonyň diwarynda asylyp duran Mallisonyň portretine garady. Oň müňde bir sapynyň birine düşmese, birine düşer. Eziz hakynda häzir bürgüt-de, tilki-de herekete geldi. Oň ýaly bolsa elbetde başga gep. O biziň frontumyzda bütin türkmenleň agzyny alartmagyndan, ştaby hasap etmezliginden başga-da jenap Funtikowy masgaralady. Kelhan, Ezizi tora salmak üçin dürli plan beslendi. Biziň soýuzniklerimiz bize-de duýdurman, aýratyn çylşyrymly çäreler görýän bolara çemeli. Garaz, az salymyň içinde Eziziň ýa-ha tutulanyny ýa-da atylanyny eşidersiň. Serdaryň soňky sözi Kelhany biraz kürkdürjek ýaly etdi. Ol Ezizden näçe irenem bolsa, häzirki mertebesini şonuň yzyndan tapany üçin, oň atylmagyna ýüregi gyýmajak ýaly etdi. Emma Serdar oň ýüregini berkitdi. Men seni Eziziň ýerine naçalnik bellemek isleýän. Kelhan öz gulagynyň eşiden sözüne ynanmazlyk isledi. Onuň gözleri bagt bilen parlady. O näme diýjegine-de birbada akyly ýetmän, Serdaryň garşysyndaky çüýşä garady. Oň ýarpydan gowrak ak suwuna ymtylmak bile seretdi. Nähili aýdanynam bilmän, Serdar aga, onyň içilýän zatmy? Bogazymyzy biraz ölläýmek gerek eken diýdi. Serdar çüýşä hoşallyk bilen ýapyşdy. Kelhan, sen mundan görýämidiň? Ýok, Serdar aga. Ýöne ýagşy adamlar, baýarlar ýaman zat içýän däldirler. Menem oň tagamyny alyp göräýsem diýýän. Komanda şu iki rýumkany tegeledi. Kelhan bilen çakyşdyrdy. Täze naçalnigiň saglygyna, siziň saglygyňyza. Arak Kelhanyň. içegesini sürüşdirip gidene döndi. O nähili bolanynam bilmän, zöwwe ýerinden galdy. Öwhülläp dem aldy. Serdar aga, bu nämedi? Kelhan, bi-de bir hili şerapdyr. Wah, şerap diýilýän o-da uçýa. Serdaryň uzadan turşy hyýaryny waşyrdadandan soň, Kelhanyň bogazy biraz giňedi. Emma kellesiniň sämäp başlaýanyny syzdy. Serdar onuň egnine kakyp, soňky sözüni aýtdy, Kelhan, şu günden beýläk Tejen otrýadynyň naçalnigi sen. Emma weli, entek hiç ýerde mälim etmeli däl. Diňe nökerleriň arasynda Ezize garşy öwüt-ündew ýöretmeli. Saňa hem bize päsgel bermez ýaly, duýdurman edip bolsa, Gyzyl hany tutmaly ýa-da ýoklamaly. Erte ýa birigün, ýagny Eziz han ele düşenden soň bolsa, otrýadyň üç aýlygynyň birden beriljegini, egin-eşikleriň täzelenjegini, iýmitleriniň iki esse artdyryljagyny mälim etmeli. Kelhan ýerinden turmakçy bolanda, Oraz serdaryň eline telegramma getirip berdiler. Ol onuň ýüzüne garan badyna zöwwe ýerinden galdy. Telegrammaly elini beýleki eline patyrady urdy. Kelhan! Gözüň aýdyň! Eziz kapasa düşdi. Kelhan şatlyk bilen ýerinden galanda, salon wagon oň daşyna aýlanyp başlady. Oň sämeýän gözlerine wagon has üýtgeşik bir zat bolup göründi. Daýaw, edermen göwresi ysgynsyz syzyldy. Eýsem-de bolsa ol özüni pil saýyp, uzyn murtlarynyň aşagyny ýylgyrtdy. Serdar aga, hemmämiziň gözümiz aýdyň. Gyssag arada Kelhan Gyzylhana hiç bir çäre görüp bilmedi. Eziziň tutulan habary otrýadyň arasynda bulançaklyk döretdi. Gyzylhan otrýad komandirlerini çagyryp, Oraz serdaryň üstüne çozmak, onuň ştabyny çym-pytrak etmek meselesini goýdy. Eziziň günäsini ýene-de agraldar bahanasy bilen Kelhan oňa bütinleý garşy çykdy. Ikarada agzalalyk döredi. Netijede olaň ikisem sapançasyna ýapyşyp galdy. Ikisem sandyrady. Ikisiniňem murtlary şemal degen tozga ýaly selkilledi. Ikisiniňem göreji bir-birine çiňerildi. Ikisem bir-birinden dynmak küýüne düşdi. Emma olaň aralaryna düşdüler. Biraz köşetdiler. Kelhan kelle gyzgynlyk edip, ýalňyş iş edenine ökündi. Ol Oraz serdaryň maslahatyna görä ýörese, mylaýymlyk bilen iş görmelidi. Gyzylhanyň maslahatyny kabul edip, Häzir biziň daşymyz gabalgy. Iş biraz sowaşýança sabyr edeliň diýip, ştaba çozuş möhletini gijikdirmelidi. Şol arada bolsa serdaryň kömegi bilen Gyzylhany ele salmalydy. Indi bolsa Gyzylhanyň şu gije ştaba çozmagy mümkindi ýa-da Kelhan ştaba mälim eder howatyry bilen şu gijäň özünde gaçyp gitmelidi. Gyzylhan gaçsa, otrýadyň ýarpysy onuň bilen gitjekdi. Galan kel otrýada naçalnik bolmak Kelhan üçin ululyk däldi. Ol öz kemçiligini düzetmäge çalyşdy. Gyzyl han, men gany gyzylyn gezipdirin, bagyşla. Seň teklibiň elbetde dogry. Ýöne weli bu wagt bizi gymyldamaga goýmazlar. Häzir biziň her ädimimiz sanalgydyr. Goý olar entek biraz sowaşsynlar. Ondan soňra seň teklibiňi amala aşyraly. Gyzyl han sesini çykarmady. Kel han onuň dymmagyna razylyk diýip düşündi. Oň ýüzüni aşak salyp, böwrüni diňlemegindäki manyny aňlamady. Kelhan bolup geçen ýagdaýy şo gije ştaba mälim etdi. Gyzylhan gömelteý bolsa-da, Kelhanyň şo pikirini aňlady. Ol özüni rahat görkezmek bilen şo gije otrýadyň ýarpysy bilen ökje göterdi. On dokuzynjy baş. Artyk alabaharda öz atlylary bilen bile Rawninada ýatyrdy. Komanduşçynyň aklara bakan entek hüjüme geçmäni üçin, işsizlik, hereketsizlik ony halys ýordy. Ol öz sotnysy bilen çuňňur razwedka gitmegi haýyş edende, ştab oňa rugsat bermedi. Komanduşça ýüz tutanda çürt gezek otkaz etdi. Ol bir atlansa, çaknyşman gaýtmajagyny, garşysyndan çykan güýç nähili eýmenjem bolsa, parh goýmajagyny, front golaýynda garşylyk görmese, Baýramala-da ýetmän gaýtmajagyny, netijede ullakan apy-tupan turzup, häzirki taýynlanýan plana şikes berjegini aňlaýardy. Ustaw boýunça harby kanun boýunça Tyşenkonyň öz täsirini oňa ýetirýänini görse-de, gyzza-gyzza gelende belki Alýoşa-da ony saklap bilmez diýip oýlanýardy. Artyk bolsa, Başgalara razwedka gitmek bolýa-da, maňa näme üçin bolmaýar diýip özüçe düşünýärdi. Alabaharyň görnükli güni özüni ýerden saýlapdy. Artyk ýüzüni aşak salyp, ýeke özi gezim edýärdi. Ol stansiýanyň töweregindäki gaýnaýan harby durmuşdan özüni ses-ýetim saýlap, bir tümmege çykdy. Töweregine garanjaklady. Ýaňyja gögeren ýaş otlar dürterişip galyp ýeriň ýüzi çalaja ýaşyl öwüsýärdi. Çölüň janly jemenlileriniň bary oýanypdy. Suwluganlar, hažžyklar, syçanlar guýrujaklaryny bulaýlaşyp ondan-oňa zyrmyrlaşýardylar. Gumajyk ýerlerde towşanyň, tilkiniň yzy torç bolup ýatyrdy. Asmanda torgaýlar, owunjak guşlar öz dillerinde heň edýärdiler. Mylaýym güneşli, ýakymly şemally owunjak jandarlar toýda-baýramda. Emma Artygyň häzir keýpi tutukdy. Oň ýüregini nämälim bir zat mynçgalaýan ýalydy. Ol şo tümmegiň üstünde birnäçe minutlap garantga ýaly somalyp durdy. Artygyň agyr oýa çümüp gidenini gören Alýoşa assa-assa ýöräp, oň yzyndan bardy. Onuň çuňňur oýdadygyny bilmezlige salyp, oňa lak atdy. Pikirini başga ýana sowmak isledi. Artyk! Gör nähili gözel görnüş! Alabaharyň güneşi ýere jan, oň golaýyndaky ýaşaýanlara ruh bagyşlapdyr. Artyk bir durşuny, bir görnüşini üýtgetmän ýönekeý ysgynsyz jogap gaýtardy. Hawa, görýän. Artygy synlan Alýoşa, iň soňunda sowalyny göneltdi. Ýeri, Artyk, sen näme üçin beýle gamgyn? Artyk Alýoşa dikaýrynlap seretdi. Sen şoň sebäbini bileňokmy? Ýok. Bilmeýän bolsaň, jümle jandara jan beren Güneş, şony maňa bermändir. Be, bu nähili beýle bolýa? Sen diri ýaly-la. Ýok, Alýoşa. Men beýle dirilik islämok. Biziň şu ýerde söweşmän, hereket etmän ýatanymyza näçe wagt geçdi? Artyk, men saňa düşünýän. Oglan ägör. Tudana wagtynda bişer diýip, özüň aýdýardyň. Ýok, Alýoşa, men oglan däl. Men çagamy, maşgalamy, ýurdumy näme üçin taşlap gaýdanyma örän gowy düşünýän. Olaň minut saýyn gözleriniň ýoldadygynam bilýän. Oň elbetde onçakly ähmiýeti ýok, emma halk! Ýyrtyjylar nejis dyrnaklary bilen ülkäniň göwsüni dyrmamaklaryny dowam edýärler. A biz? Biziň näme güýjümiz ýokmy? Ýa biz olardan gorkýasmy? Näme üçin biz olar bilen güýç synanyşamzok? Şo ýagdaýy görüp durup, aý ýaly aýlarça mymrap ýatsam, menen halk esgeri bolarmy? Sowet hökümeti meni bagyşlarmy? Alýoşa, meni horlaýan mesele şo. Dyçenko oň egnine elini goýup, ýüzüne çiňerildi. Artyk, sen nähili hasap edýärsiň? Sowet goşunynyň komandowaniýesi ştab naçalnigi Iwan Timofeýewiç şu meselä ikimizçe düşünmeýändir öýdýärmiň? Onda näme, aýlarça hereketsiz ýatyrys? Dostum, mesele şundan ybarat. Bize öňürti Aşgabat bilen arada ýol açmak zerurmy ýa Moskwa bilen arada? Oňa kim şek getirýär? Elbetde Moskwa bilen arada. Dyçenko öňdenem Artyga düşündirýän habarlaryny häzir bir ýere jemläp gürrüň berdi. Onda gulak as. Ataman Dutowyň Aktýubinske aýak basanyndan seň habaryň bardyr. Aktýubinske gitse, Türküstanyň böwri naýza dürtüldigidir. Daşkentsiz, Türküstansyz biz ýalyn bolamyzda nirä çabyrajak? Meseläň asly şunda. Türküstanyň öňki harby komissary, ýagny interwentlere satylan Osipow öz syryny bildirmän, Gyzyl Goşuna, Sowet hökümetine birsyhly päsgel berip gelen bolsa, iň soňunda ataman Dutowa kömek berip, iňlis planyny ýerine ýetirmek üçin Daşkentde gozgalaň turuzdy. Komissarlardan birnäçesini kertdi. Onuň gozgalaňy, elbetde, özi üçin gaýgyly gutardy. Biziň şu ýerde hereketsiz ýatmagymyzyň ilkinji sebäbem şunda. Sowet hökümeti, ýoldaş Lenin öňi bilen Aktýubinsk-Orenburg frontuny gutaryp, Daşkent bilen Moskwa arasynda ýol açmak kararyna geldi. Şonuň üçin Türküstandaky Gyzyl Goşunyň esasy güýji şo tarapa baka sürüldi. Şonuň üçinem biziň frontumyz henize çenli goranmak bilen mydar edýär. Ataman Dutow iň soňunda şelpeli şapbat datdy. Moskwa ýol açyldy. Indi gardaş Artyk, Alýoşa oň egnine patyladyp kakdy. Melewşe-de atlanarsyň. Ýaragyňy nähili isleseň şoň ýalam işledersiň. Artyk Tyçenkony gujaklady. Alýoşa, çynyňmy? Moskwa ýolunyň açylany dogrumy? Komissaryň komandirini aldamaga näme haky bar? Alýoşa, sen Aşgabat türmesinde garawulkaňam şular ýaly çalşyrymly zatlara düşünýärmidiň? Sen özüň düşünýärmidiň? Meň henizem oňly düşünýän zadym ýok. Ýok, beýle däl. Sen o wagtda, ondan soňam azatlygy eziziň, şoňa meňzeşleň üsti bilen gazanyp bilerin hasap edýärdiň. Indi bolsa sowet döwletiniň ynamdar esgeriniň biri. Zähmetkeş halkyň azatlygyny, bagtyny gazanmak üçin kim bile ýoldaş bolmalydygyny, kim bile söweşmelidigini indi sen menden kem düşüneňok. Sen okumyş ahyry. Dogry, men senden köpräk okaýan, okan zadyma-da düşünýän. Menem-ä indi. Itek-çomak ýazan bolýan weli tatarça, özbekçe kitaplara düşünişimiň ugry ýok. Orsça bolsa duran ýerim. Kem-kemden hemmesine düşünersiň. Artyk gök öwsüp başlan meýdana ýaňadandan täze göz bilen nazar saldy. Amyderýany ýadyna saldy. Alýoşa. Gör, nähili gözel ýer. Towşan ýörese yzy möhür salýa. Sähel çygda, sähel güneşde gör eýýäm gök öwsüp başlaýa. Suw ýetse bu ýerlerden nähili hasyl almak bolar. Iwanyň aýdyşy ýaly, Amyderýa çöllere geläýse, bu ýerler jennete meňzär. Sowet hökümeti durmuşy ýaňadandan guruşy ýaly, ýeriň-suwuň kanunynam üýtgeder. Biz ikimiz şu gözel ýerleri boşatmaga ýaraglanyşymyz ýaly, şu çölleriň gülzarlyga öwrülenine-de şaýat bolarys. Biziň geljegimiz örän aýdyňdyr. Artyk bilen Alýoşa dolanyp gelende, jigitler saz çalyp aýdym aýdýardylar. Aşyr bilen Mawynyň Jan, jan diýen sesi ýaňlanýardy. Olar gelip oturanlarynda bagşy Magtymgulynyň goşgusyndan aýdyma gygyrýardy. Bedew ölse, meýdan galar armanly. Hak yşkyna at sal meýdan ýoluksa. Är ölensoň heňňam galar döwran, Wagtyňy hoş geçir döwran ýoluksa. Ýigit bardyr, sözün tapmaz sereder, Ýigit bardyr, demi daşlar ereder. Jaý ýerinde gaýra galsa garrydar, Goç ýigidiň aty çaman ýoluksa. Ýüz namart orun tutmaz bir merdiň, Mert çeker täsibin iliň ýurduň, Bitiren işini görüň namardyň, Jeňdir diýip gaçar duman ýoluksa. Bagşy sesini kesende mawy içki joşguny daşyna çykarany duýman galdy. Älhepis! Bende bütin ömrüni uruş bile geçiren ýaly-ow. Aşyr egri gylyjynyň baljagyny görkezip, oň sözüni kesdi. Sen nähili oýlaýarsyň, Mawy? Bu gylyjy näme, Nikolaý ussasy ýasandyr öýdýärmiň? Aşyryň pikiri bilen razylaşmadyk Mawy bäşataryň gundagyny kakdy. Muny ýasan kim? Nikolaý ussasy dälmi? Ýok, söz onda däl. Men rus ýaragyna pes baha bermek islämok. Meň aýtjak bolýanym başga. Meň bilşime görä, şahyryň joşgunly sözleri şo gylyja-da täsir etdimikä öýdýän. Bulary has ýiteltdimikä öýdýän. Şo sözler bu gün maňa-da täsir edýär. Hawa, ýarag hem ýarag welin, Aşyr ýüregine elini goýdy. Şujagazyň ýerinde bolsa, şahyryň aýdyşy ýaly, demiň daşam eredip bilýär. Şo meselä gyzygan köpelende, jigitleň ünsüni başga bir zat özüne çekdi. Çärjew tarapdan komanduşçynyň wagony stansiýa gelip daýandy. Dyçenko oňa baka algady. Az salymdan Artygam çagyrdylar. Komanduşçy Artyk bile görüşenden soň, oňa sowal berdi. Artyk babaly, keýp neneň? Artyk Dyçenkonyň ýüzüne göz gezdirdi. Komanduşça bir zat aýdandyr diýip oýlady, eýsem-de bolsa syryny bildirmedi. Komanduşçyňky nähili bolsa, komandiriňkem şoň ýaly. Sen maňa gaharlanaňokmy? Artyk ýene Tyçenka seretdi. Bu sapar ony hökman şondan ýetendir diýip düşündi. Belki ony komissar aýdandyr. Tyçenko egnini ýygyrdy. Komanduşçy Artygyň sözünden hiç zat düşünmedi. Men komissardan soramok, senden soraýan. Seň birnäçe haýyşyňy, käbir talabyňy men otkaz etdim. Belki sen şoň üçin menden ynjansyň? Ýoldaş komanduşçy, düşünmezlik bolýar ahyry. Ol aýratynam mende köpräk uçraýar. Her halda, şoň ýaly kyn ýagdaýda, komissar maňa kömek berýär, düşündirýär. Komanduşçy komissara närazylyk bilen garandan soň, Artyga frontlar hakynda giň maglumat berip, oňa düşündirmekçi boldy. Artyk ondan ygtyýar sorady. Ýoldaş komanduşçy, sözüňizi kesmäge ygtyýar beriň. Men öz ýetmezimi boýun alýan. Emma komissar öz wezipesini kemsiz ödeýär. Frontlar hakynda maglumatym bar. Men siziň gymmat wagtyňyzy almak islemeýän. Nähili hökümiňiz bolsa men taýyn. Artygyň harby ýagdaýa görä gysga sözi komanduşça ýarady. Komissaryň onuň bilen ýakyndan iş alyp barýanyna düşündi. Ol Artygyň göwnünden turdy. Ýoldaş komandir. Men seniň haýyşlaryň birini ýerine ýetirmek kararyna geldim. Şu agşam seniň jigitleriň, hemmesi däl, ýarym sotnýa, çuňňur razwedka gitmeli. Şoňa sotnýa komandirlerinden kimi ibermek isleýäň? Komanduşçy ygtyýar berse, men özüm gitsem diýýän. Komanduşçy birnäçe sekunt oýlanandan soň Artyga aýgyt edijilik bilen garady. Bolýa, ygtyýar berýän. Artyk elini telpeginiň etegine galdyrdy. Gulluga häzir! Emma ýagdaý boldugyça, söweşe girmekden gaçmaly. Çykgynsyz ýagdaý duş gelse, elbetde, başga gep. Biz indi gündelik gümürtik maglumatlar kanagatlandyrmaýar. Dogry, Aşyr sägediň getiren maglumaty örän ähmiýetli. Biz ylaýta-da häziriň özünde. Duşmanyň bütin güýjüni, ähli ýagdaýyny jikme-jik bilmegimiz zerur. Şol işi seň başarjagyňa ynanýan. Taýynlanyň. Häzir. Artyk bilen Tyçenko komanda şüfeniň wagonyndan çykyp göni öz atlylaryna baka gitdiler. Gije ýarymdan agypdy. Doluşan Aý dik depä galypdy. Gurbangalaň günbatar-demirgazygyndan gumuň etegini syryp barýan atly otrýada hiç bir gara duş gelmedi. Diňe uzak günbatarda bronepoýezd ýaly bir zadyň ýylpyldysy görünýärdi. Çendan şagallaryň uwlaşýan sesleri eşidilýärdi. Gije sagat üçe golaýlady. Razwedka iki aýakly miýesser gelmedi. Artyk güli ýanaşyp barýan Tyşenko oňa öz niýetini mälim etdi. Artyk, görýärmiň, biz Baýramalyň ekrançylygyna aýak basdyk. Mundan beýläk gitmek hatarly. Birdenkä atly polkuň alkymyna düşmegimizem mümkin. A komanduşyň buýrugy? Komanduşy bize Baýramala baryň diýmedi ahyry. Adam, onda-da akylly-başly adam getiriň diýmedimi? Meň pikirimçe, biz demir ýola golaýlap yzymyza dolanmaly. Adamyny gaýdyşda ele salmagymyz mümkin. Biz uzakdan aýlananymyz üçin, belki, birnäçe razwedkanyň uzagyndan geçendiris. Demir ýola golaýlasak, snarýad astynda galmagymyz mümkin. Şeýle diýmekden artyk snarýaddan gorkýar diýen oý göwnüňe gelmesin. Eýsem, seň pikiriňçe, indi biz nätmeli? Ýene biraz ýöremeli. Ýör bäri. Alýoşa üçinem atyşyk birinji gezek däl. Eýsem-de bolsa Tyşenkonyň ýüregi ynjalmady. Artygyň göwnüne düwen niýetini yzyna gaýtarmak aňsat däl. Şu aňdarma niýet bilenem çoçgara çolaşmak mümkin. Artyk bilen ýola düşmek nähili wehimsiz bolsa, ýanyndaky ýoldaşynyň göwnüni näçe göterýän bolsa, onuň kakabaşlygy, gaýduwsyzlygy şonuň ýalam howply. Sagat dördüň ýaryna bardy. Artyk atyň başyny çekmedi. Birdenkä öňdäki dozorlardan biri Aşyr dolanyp gelip raport berdi, Ýoldaş komandir, Baýramaly tarapdan bir topar atly gelýäni saýgaryldy. Nä milletdigi mälimmi? Türkmen. Telpegini saýgardyňyzmy? Ýok. Olar uzakdan uzyn ses bilen aýdym aýdyp gelýärler. Artyk otrýady oýtakda düşürdi. Onuň özi Tyçenko bilen bile ýapynyň depesindäki sazaga gizlenip seretdi. 20 möçberli atly gyssanman, asudalyk bilen hereket edip gelýär. Olar aýdym seslerini eýýäm kesipdiler. Olar atuw meýdanyna geldiler, emma Artygyň üstünden gelmän, demir ýol tarapdan, 300 ädimlikden geçmekçi boldular. Artygyň jigitleri atlarynyň alkymlaryndan tutup, olary kişňetmezlige çalyşýardylar hem buýruga garaşýardylar. Emma wagty bile buýruk bolmady. Artyk oýlandy. Nätmeli? Atmalymy? Atsaň, ýarpydan köpi gyrlar. Kowsaň, belki, bary gutular. Olaňam atlary Artygyň nökerleriniňkiden kem däl. Olar ses-ýetim deňlerine geldiler. Alýoşa olary duşdan geçirip, yzlaryny kesmegi, ondan soň kowmagy teklip etdi. Onuň sözüniň soňuna garaşmadyk Artyk birdenkä ýerinden galdy-da gygyrdy. A-haw, jigitler, haw! Atlylar aýak çekdiler. Alýoşaň päsgel bermegine garaman Artyk ýene gygyrdy. Bärik, bärik! Olar Aý ýagtysyna, urpagyň üstünde duran ýeke göwresini saýgardylar. Şo gara bakan sürmäge meýil etdiler. Birdenkä-de göwünlerine başga zat gelip hemmesi birden atdan agdylar. Artygyň çakylygyna olar Özüň geläý diýen jogap gaýtardylar. Artyk olara baka ugramakçy bolanda Tyçenko oňa ýapyşdy. Bolmaz. Näme üçin bolmaz? Ýa bi-de syýasatmy? Artyk silkinip sypmakçy bolanda Aşyr gelip ýapyşdy. Häzir çekeleşmäge wagt ýokdy. Razwedkanyň ünsüni başga ýana sowmazlyk üçin Artyk ýene gygyrdy. Ýene öňki jogap gaýtalandy. Artyk şu sekuntda olara bakan Aşyr ugratdy. Çekinmän bar. Meň Artykdygymy göni aýt. Ýerlerinden butnasalar, baryny birden okdan geçirjegimem duýdur. Olar üçin iki ýol bar, ýa bize goşulmak, ýa-da gyrylmak. Goý halanlaryny tutsunlar. Eger ynanmasalar, goý birkisini gelsin-de görsün, sözleşsin. Şol toparçakdan saýlanyp iki sany göwre Aşyry garşylady. Olar Aşyra şapba ýapyşmadylar, tutmadylar, sözleşmäge durdular. Birdenkä olaryň ikisi hem Aşyr bilen tirkeşip, bägligine baka gaýtdylar. Olar heniz öz ýanlaryna gelip ýetmäkäler, Artyk Eziziň atlylaryndan bolan kiçi komandiri tanady. Oň adyna Tokga diýýärdiler. Ol çaklaňja, gujurlyja, dogry sözli bir ýigitdi. Tokga gele-gelmäne üç günden bäri her gije ýola çykýanlaryny, Gyzyl goşun razwedkalaryndan birine uçramaga çalyşýanlaryny mälim etdi. Iki otrýad birikdi. Olar Eziziň tutulanyny, Gyzyl hanyň Tejene bakan gaçanyny, Kelhanyň otrýada naçalnik bolanyny, onuň otrýadynda san galmanyny, Ahal atly polkunyň komandiri Nyýazbegiň hem gum içine gaçanyny, ýerine onuň pomoşniginiň galanyny, Ahal atlylarynyň frontdan göwünleriniň sowanyny, aklaryň, iňlisleriň ýagdaýlaryny birin-birin gürrüň berdiler. Artyk Tejen hakynda-da birnäçe sowal sorady. Emma oň maşgalasyna gezek gelende Tokga oňa gümürtik jogap gaýtardy, Biz ondan bilýän zadymyz ýok. Ýöne Eziz tutulmanka Peleňi bir tabşyryk bilen gum içine iberenini eşitdik, emma näme üçindigini bilemzok. Şo habar Artygy alada saldy. Onuň bütin maşgalasy şo sekuntda gözüniň öňüne geldi. Eýsem-de bolsa, ol şo arada oýlanyp wagt geçirmeli däldigini aňlady. Ol 20 atlysyny alyp gaýtmak bilen kanagatlanman, pursatdan peýdalanmak kararyna geldi. Kelhanyň özi emele gyzygyp, dönüklige baş uran bolsa, onuň otrýadyndan ýene birnäçesini öz ýanyna çekip bilerin hasap etdi. Ol kimi iberjegini biraz oýlanandan soň Tokga ýüzlendi, Tokga, sen gardaş, jogapkärli bir işi boýun al. Sen ýeke özüň yzyňa dolan. Jigitlere, meň bilen ham-çam komandirlere menden salam aýt. Sen olaryň göwni böleklerini ar-da, özüň bile alyp gaýtmaga çalyş. Gyzyl Goşun komandowaniýesi olaryň mejbury söweşýänlerini bilýär. Şonuň üçin olaryň hiç birine zowaly ýok. Çekinmän gelsinler. Tokga ikirjiňledi. Men ýeke özüm dolanyp barsam, Kelhan meň boýnumy sogýar. Oňa näme bahana gytmy? Meň sözüme gulak asmadylar. Meň özümem öldürjek boldular. Men zordan gaçyp gutuldym diý, kim saňa müňkür bolar? Artygyň tabşyrygy, jigitleri Gyzyl Goşuna bakan önlemek, Kelhanyň gazabyndan-da gorkulyrakdy. Emma Dogry sözli tutanýerli Tokga öz wepalylygyny tassyklamak üçin boýun aldy. Artyk oňa Durda ýazan hatyny berip, haýsy bir ýol bilenem bolsa tizräk gowşar ýaly etmegini haýyş etdi. Şo hatda Durdynyň gyssagly Aşgabada gitmegini, iňlisleriň ýagdaýyny, indiki planlaryny anyklamagyny, jogabyny tiz getirmäge çalyşmagyny talap edýärdi. Öz maşgalasy barasynda oňa zat ýazmandy. O barada bar bilýän zadyny Durdynyň özi ýazar diýip ynanýardy. Ol kararynyň soňuny üýtgetdi. Ýok, şu haty Durda sen özüň alyp bar. Artyk tüpeň sesini çykarman, Gün ýerden ýaňy syçrap galanyna 70 atly beri dolanyp geldi. Komanduşçy oň elini mäkäm gysdy. Ýigriminji baş. Artyk gidenden soň öýüň bütin keşgi Aýnaň boýnuna düşüpdi. Artygyň dosty olaryň odun-çöpüni, iýjek-içjeklerini üpjünlemäge garaman, Aýna hojalykçy bir aýala öwrüldi. Ol çarwa ýagdaýyna görä, ony-muny çalşyp bäşlän-üçlän janly edindi. Ýaşyl kürtesini bogaz düýä çalyşdy. Ýazyň ilki başynda olaryň öýleriniň töwereginde akly-garaly guzujyklar göründi. Babaly özi bilen boýdaş guzulary gujaklap, olar bilen bile ýykylyp sürüşdi. Martyň başlarynda bogaz düýe garawulajyk köşek getirdi. Aýaklanmadyk köşek ilki iki günde Babaly bile bäsleşdi. Aýna Artygyň öýde ýoguny duýdurmady. Nurjahan hiç bir zada mätäç bolmady. Emma alty aýa golaý Artykdan hat-habar bolmazlygy, onuň üstüne Artyk Gyzyl goşuna geçenden soň, Eziziň onuň maşgalasyny agtarýan habary Aýnanyň ýüregini gysdyrdy. Ol dürli oýlara çümdi, gijeler uky tutmady, gündizler karary ýetmedi. Şeýle-de bolsa, öz gozgalaňyny Nurjahana, Şekere duýdurman, gaýta olara basalyk boldy. Şo ýyl gyşyň soňunda ygal kän düşüpdi. Ýaz ir çykypdy. Martyň başlarynda ýylakly gumuň ýapylary ýaşyl öwüsýärdi. Howa adatdan daşary ýakymlydy. Gülüp bakýan Gün bilen arada torgaýlar heň edýärdi. Şo gözel görnüşde düýesiniň owuz süýdüni sagan Aýna öýe girdi. Babalyny emdirdi. Durmuş öz kadasyna görä akýardy. Hiç bir zatdan kemçilik ýokdy. Howa bolsa-da ekilen ýalydy. Şolaryň hemmesine garaman, aýratyn bir ýetmezlik, nämälim bir güýç Aýnaň ýüregini mynçgaýardy. O bir hili akylyny ýitiren ýaly, esse aýlyp barýan ýaly syzýardy. O näme üçin edýänini bilmän, öý goşlaryny dökmäge durdy. Birdenkä oň eline Artygyň gyrmyzy dony ildi. Şo dondan Artygyň ysy kükäp, Aýnany beýhuş halyna getirdi. O nähili bolanynam bilmän, şol dony bagryna basdy. Şo aljyraňňylyk arasynda, Artyk jan! diýip seslendi. Şo aljyraňňylyk arasynda ol on altynjy ýyldak eden heňini ýene gaýtalady. Ak öýüň törüne düýp halym düşäp, doýagana synlarmykam Artyk jan? Al ýaňakdan kä ogşadyp, kä ogşap, ýüz-gözüňden syparmykam Artyk jan? Ýa-da derdiň çeke-çeke örtenip, gözden ýaşym Akdyrmykam Artyk jan? Joşup gelen gözýaş Aýnany bir salym bogdy. Şo halatda Aýna-da göwne gelmez bir üýtgeşik döredi. Onuň gözleri ot bolup ýandy. Oň gyssanmaç agtarýan ellerine sowuk bir zat ildi. Daşynyň sarsgyzy sypyrylanda, özünden özi atylýan nagan oň elinde peýda boldy. Aýna onuň eýlesine-beýlesine seredende, birhili hopukjak ýaly etdi. Ýene şo sekuntda öňki reňkine gelip, duýdansyz ýerden gaýduwsyz sypata girdi. Nagany oňa Artyk galdyryp gidipdi. Nähili oklamalydygyny, nähili atmalydygyny öwredipdi. Berk sakla, bilip bolmaz. Belki gerekli ýeri bolar diýip tabşyrypdy. Aýnaň küýüne bir zat düşüp, nagany hemiň oklaryndan birnäçesini gyňajynyň ujuna orady-da, öýden çykyp ugrady. Aýnanyň keşbiniň üýtgänini, oňa bir hili alada ýetenini, duýdansyz öýden çykyp barýanyny gören Nurjahan oň yzyndan gygyrdy, Aýu, Aýna, nirä barýasyň? Aýna aýak üstünde daýanyp, bir hili ikirjiňlenjek ýaly etdi-de, şo sekundyň özünde sowalga tapdy. Babalynyň şu günler işdäsiniň ugry ýok. Ýuwa ýelmik örmedimkä, belki, şolar oň işdäsini biraz açar. Men şu ýeňseki oýlara aýlanyp geljek. Aýna üç-dört geriş aşdy. Obadan sesýetim meýdana saýlandy. Ondan soň düýäniň çakyr kellesini nyşana goýup atmaga başlady. Ilki gezek atjak bolanda onuň eli sandyrady. Çekerini çekende gözleri ýumuldy. Gümpüldi gulagyna ilende göwresi sarsdy. Çakyr kelläniň gapdaly tozanda gözi ilende bolsa ruhlandy. Aýna şo ýerde on iki peşeň boşatdy, dört ok çakyr kelläni deşibem geçdi. Aýna ony atmak bilenem, oň sesi bilenem öwrenişdi. Ol öz sözüni ýalana çykarmazlyk üçin ýaňyja örüp başlan ýuwa ýelmikden bir penje alyp gaýdanda, gün gijigipdi. Günbatar tarapdan garalyp, ýel ýaly bir zat göterilipdi. Aýna gaýdyp gelende howsala düşen Nurjahan öýüne çöwüş etmek bile meşguldy. Aljyraýardy. Aýna gözi ilenden oňa-da igendi. Aýu, Aýna, sen näme beýle käniglendiň? Ýeliň bolup gelşini göreňokmy? Öýümizi ýykmasa-da biridir. Hany tizräk boluň, çöwüşini berkideliň. Öýüň ýüpüni çekdireliň. A gyz, Şeker, sen näme oýunsyz ýaly bolup dursuň? Direk getir ahyry. Aýna dymyk howada, küňrült bulut ýaly pöwhe garanyň asmana galyp barýanyny görenden soň, Nurjahan rahatlandyrmaga çalyşdy. Enesi, size diýýän, beter howsala düşmäň. Muň ýaly garalyp gelen ýel pöwhe bolar. Gap-gajagy tozana gömmekden başga eden zady bolmaz. Ah, siz hemişe şeýle-dä. Gyssanmany bileňzok-da. Herki zadyň öňünden gaçylany ýagşydyr. Meň-ä eýýäm ýüregim gürsülläp, elim işe-de baranok. Nagany gyssanmaç gizläp çykan Aýna Nurjahan rahatlandyrdy. Siz arkaýyn boluň. Şeker ikimiz hemmesini ederis. Nurjahanyň göwnüne görä çöwüş edilse-de, tüýnüge direg urulsa-da, iňrik garalyp başlanyna gelen ýel, Aýnanyň aýdyşy ýaly örän gowşakdy. Ol çägäni, tamdyryň gapdalyndaky küli asmana sowursa-da, öýi çaýkap bilmedi. Gije ýarymdan aganda, ara salmak ukuda ýatan Aýnanyň gulagyna at toýnagynyň dükürdisi eşidildi. Ol öz beýnisine eýelik eden küýüne görä, Artyk janlar diýip, hazanaklap galdy. Şekerem dikeldi. Nurjahanam oýandy. Aýna çyra ýakdy. Ol gapyny gyssanmaç açanda, iki jigit içerik kürsäp urdy. Aýnanyň tanamadyk jigitlerinden biri Garagöz işany itden çykaran Peleňdi. Eýsem-de bolsa, şolara gözi ilende Aýna bir hili ysgyndan gaçdy. Ol aljyraňňylyk arasynda Geleweriň-de, geçeweriň diýip mürähet etdi. Peleň Aýna, ylaýta-da enesine gysmyljyraýan Şekere göz gezdirenden soň, murtlaryny towlady. Aýaklarynyň üstünde yrandy. Ýaňsa almak bilen habaryny bermäge durdy. Biz-ä gelin, geçip oturamzok. Işläpsiňiz, onda habaryňyzy beriň. Habarmy? Biz-ä gelinbaý, sizi äkitmäge geldik. Nirä? Sizi Eziz han çagyrýar. Näme üçin? Ony baraňyzda özünden sorarsyňyz, belki, size rehim edip sizi Artygyň ýanyna iberjekdir. Eziz han iliň erkek göbeklisini baý berip, indi oň aýallaryna güni galypmy? Gelinbaý, biraz düşünibräk gepleseň kem bolmaz. Dil diýilýän zat adamyny gutarybam biler, ölüme-de iberip biler. Eziz hanyň nämä gününiň galanyny seljermek saňa-maňa galan däldir. Artygyň nirdediginden seň habaryň barmy? Artykda garyňyz bolsa, eliňizden gelse oň özünden alyň. Maşgala bile siziň näme işiňiz bar? Ony seljermegem siziň işiňiz däl. Sen! Peleň şekere bakan bogunly barmagyny uzatdy. Şo gyz bilen bile çaýyňy tut-da, derrew öňe düş. Nurjahanyň dili tutuldy. Ol özüne gysmyljyraýan gyzyny gujaklap, gözüniň ýaşyny dökdi. Şeker sandyrady. Olaň çepbesine Aýna adatdan daşary gurp geldi. Oň başyna az salymda dürli oýlar gelip geçdi. Peleň apaň-apaň basyp, garryň ýanyna bardy. Oň ellerini aýryp, Şekeri synlamak isledi. Şeker iki elden ýüzüni tutdy. Peleň oňam ellerinden ýapyşdy. Synlady, ýoldaşlaryna geňeşdi. Ýaman maşgala däl. Dodajyklaryna seret. Olar hatda kemşerinde-de gülümsireýäne meňzeýär. Halypa, neneň görýäň, Peleň hana mynasypmy? Seň aýalyň bar ahyry. Hüh! Peleň hanyň her süňňüne bir aýal bolanda köplük eder öýdýämiň? Şeker ejesine meýil edip dyzady. Peleň oň golundan zarp bile çekende, Şeker onuň gujagyna doldy. O Şekeri ykjam gujaklap ýaňagyndan öpdi. Jan şypakerdim! Ýaşasyn Eziz han! Çemçe torba elini sokup çykaran Aýna sag elini gapdalynda gizläp Peleň azmurdy. Haram nejis! Gyzdan eliňi çek! Peleň hanyň henize çenli eliniň yzyna dolanan ýeri ýokdur. Oň eli hassa jana şypadyr. O öz ýoldaşyna gaharlandy. Ýeri, sen nämä semelip dursuň? Ýapyş! O-da eýjejik maşgala! Nurjan allançigisi gygyrdy. Waý, balam, elden gitdiň-le! Ýetseňiz-le! Nurjahanyň gykylygyna Babalam gopgundan oýandy. Şeker aýratyn güýç bile siltenip, Peleňiň elinden sypdy. Öýüň törüne baka gaçdy. Peleň oňa baka topulanda Aýnaň elindäki sapança göçdi. Ikinji gezek ýene tarkyldady, üçünji, dördünji okam oň yzyndan ýagdy. Peleň duldaky bogduk çuwalyň düýbünde gürpüldäp gitdi. Onuň ýoldaşy aljyraňňylyga düşüp, çykyp gaçjak ýaly etdi-de, birdenkä elindäki tüpeňini Aýna baka gezedi. Şo wagtda gapydan kürsäp giren Artygyň dosty oň ýagyrnysyndan ak saplyny sançdy. Tüpeň ýokaryk atyldy. Jigit gürpüldäp gitdi. Jigitleriň soňky demlerindäki hyrkyldylaryny Aýna ukudaky horruldy ýaly eşitdi. Nirä seredýänini, näme oýlaýanyny bilmän doňan ýaly somalyp galdy. Ýarym ýaş Babaly emedekläp baryp, oň aýagyny gujaklady. Aýna hatda şonam syzmady. Ölülere gözi düşen Nurjahan ýene gykylyk etdi. Waý, işimiz gaýtdy. Başymyza bela satyn aldyk. Aý, il-gün, indi nähili bolarka? Nurjahanyň gykylygy Aýnany özüne getirdi. Oňa gurp berdi. O Babalyny gujagyna alandan soň Nurjahan igendi. Size diýýän, galmagal etmäň. Edilen işiň ökünji bolmaz. Maňa Artygyň tabşyrygy şeýle. Aýna şondan soň Artygyň dostuna ýüzlendi. Gazana ýanaşsaň, garasy ýokýandyr. Şu wagta çenli size salan agramymyzyň üstüne men siziň bütin obaňyza howp getirdim. Elbetde, ýazgyt şeýle oguşýa-da. Bizi bagyşlaň. Biz şu gije obadan çykar gideris. Belki, şo size sowalga bolar. Daýaw ýaş ýigit oňa üzül-kesil gaýtawul berdi. Artyk dolanyp gelýänçä, siz şu ýerden hiç ýaňy butnamarsyňyz. Näme bolsak bile bolarys. Men ölmän size zowal bolmaz. Bir Eziz däl, goý ol Jüneýit hanym bilen bile alyp gelsin. Ruhdan düşmäň. Belki bu haramylaryň ölümi bizden görülmez ýaly başga çäre oýlap taparys. Bulaň atlary, ýaraglary gözli şaýat ahyry. Atlar öz obamyzyň atlary. Ýaraglar bolsa indi bize hyzmat eder. Goňşudan arka tapan Nurjahan özüni tutdy. Sag bol janym. Hernä Hudaýym, ýüzüň-gözüň dert görmesin. 21-nji baş. Harby söweş sudunyň sülçüsi Eziz soraga çagyrdy. Aklaryň türmesinde, ýörite goýlan hind garawulynyň astynda odinoçkada oturan Tejen hany tussaglygy boýun almak islemedi. Ol sülçüniň ýanyna baranda-da aýakly çilimini alyp bardy. Onuň çilimini galdyrtjak bolanlarynda Çilimim ýok, ýerde menem ýok diýip kesgin jogap gaýtardy. Oňa indi uly işlerde özüni görkezmäge mümkinlik bolmany üçin, owunjak meselelerde öz gylygyny tanatmaga çalyşdy. Harby sülçüniň sowalyna-da ulumsylyk bile jogap gaýtarmaga synandy. Sülçi öz ýumşuny ýerine ýetirýänçä, onuň gülkünç ulumsylygyna, akmak herremsekligine ähmiýet bermedi. Hatda onuň çilimini öz ýanyna götermegine-de ygtyýar berdi. Eziz çapygyň adyny, dogan ýylyny, bolan ýerini ýazandan soň, sülçi çynlakaý sowallara geçdi. Eziz han, siz öz hanlyk döwrüňizde näçe adam öldürdiňiz? Eziz äwmezlik bile çilim otlap, tüssesini sowrandan soň, biraz böwrüni diňirgedi-de, göni jogapdan dänip sowalga tapmaga, özüni aklamaga çalyşdy. Men bir adamam öldüremok. Diňe özi öleýin diýip duran bolşewik jarçysy Horaz bagşyny görene göz edip asyp goýdum. Belkem öldüren adamlaryňyzyň hasaby kimlerdigi siziň ýadyňyzdan çykandyr. Men unudan bolsam siz ýatladaýarsyňyz-da. Eziziň jellatlygy harby sülçüni ýekeje-de ynjalykdan aýyrmaýardy. Aklaryň zulumy-da oňkudan pes däldi. Sülçiniň özi-de günäsiz adamlaryň ölüme höküm edilmegine material taýynlaýardy. Sülçini ynjalykdan aýyrýan zat, Eziziň öldüren adamlarynyň içinde Aklaň öz adamlary, belkem, interwensiýa agentleri bardy. Ol Ezize şolar barada sorag berdi. Meňli hany, onuň ogullary Baba hany, Bakyly hany kim öldürdi? Patyşa pristawyny hem onuň talaňçy ogullaryny kim öldürenem bolsa, ýalňyşandyr öýdemok. Baba han arçyny kim öldürdi? Ony öldüren Artyk Babaly barada men ştaba raport berdim. Emma ol pursatdan peýdalanyp bolşewiklere gaçyp geçdi. Sülçi äýneginiň üstünden Ezize dikarynlap seretdi. Eziz han, men size töhmet ýüklemek islämok. Bulaň hemmesi dokument bile tassyklanan işler. Hökümet haýryna eden işiňiz barada men sizden soragam edemok. Meselem, bolşewige kömek bereni üçin Garagöz işany atypsyňyz, akyl edipsiňiz. O bi spisege girenok. Bolşewik agentiniň maňlaýyna dag basypsyňyz, oň üçin biz size zat diýemzok. Belki şol 67 adamyňam şolar ýaly günäleri bolandyr. Siz şolary anyklap görkezseňiz, biz olaňam günäsini siziň üstüňizden sowup bileris. Eziz ýaňadan çilim çekenden soň, ýene biraz oýlandy. Ýene olaň hemmesinden boýun towlady. Sülçi ikinji sowala geçdi. Siz ştabda hökümet başlygy jenap Funtikowy masgaralapsyňyz, oň sebäbi näme? Kim öz lebizini pozsa, kanundan daşary iş etse, menem oňa güýjüm ýetse, her kim bolsa, men ony gaýgyrman. Berekella. Ine munyň dogry jogap. Hawa, siz häzirki hökümeti ýykmak çäresine girişdiňizmi? O näme diýen söz? Ýagny, meselem, siz bolşewikler bilen aragatnaşyk etdiňizmi? Men bolşewikler bilen iki ýyla golaý gan döküşip gelýän. O mälim, a soňky wagtda? Meň goşunym henizem menşewik frontunda. O belki, siziň pikiriňizçe şeýledir. Siziň otrýadyňyzyň ýarpysy eýýäm Tejene aralaşdy, gep onda däl. Ol işde siziň elbetde günäňiz ýok. Men başga zat bilmek isleýän. Siziň üstüňize başga döwletiň wekilleri geldimi? Men siziňkiden başga hiç bir hökümet wekilini göremok. Eziz han, eden işiňizi boýun alsaňyz, akybeti ýeňil düşer. Men indi siziň eliňize düşenim üçin özüme töhmet etmelimi? Men ony siziň öz garşyňyzda tassyklan adam taparyn. Bolmadyk işi adamyň boýnuna goýup bolmaz. Sülçi dilmaja göz ümlände, o gapyny açdy. Gapydan Hojaýaz girdi. Eziziň reňki üýtgedi. Gaşlary rahatsyz gymyldady, gözlerine gan çylgymlary çaýyldy. Ol öz gozgalaňyny basmak niýeti bilen çilimine ýapyşdy. Eziziň hereketine assyrynlyk bilen göz gezdirýän sülçi Hojaýaza sowal berdi, Graždanin Hojaýaz, Eziz hanyň keseki döwlet bilen aragatnaşygy barada näme bilýän zadyňyz bar? Gözleri ýeserlik bilen oýnaýan Hojaýaz özüni nalajy görkezmäge çalşyp söze başlady. Maňa indi bolan işi boýun almakdan başga çäre ýok. Men bagtsyzlyk netijesinde Eziz hanyňka uçradym. Şo wagtda Eziz hanyňkyda iki sany türk ofiseri bar eken. Mysapyrlykda göwün açyşmak üçin men olarla gürrüňdeş boldum. Meň Hywa törelerinden biriniň ogludygymy bilenleri üçin, şo ýerde wagyz-nesihat geçirtmek niýeti bilen öz alyp barýan işlerini menden gizlemediler. Diňe bir türkmenler däl, bütin ganybir, janybir Türküstan halklary türklere goşulmalydyr. Häzirki urdumşaly bolda şo niýetleri peýdalanmalydyr. Biz Eziz hany şo beýik işe ündemek niýeti bile geldik. Eziz han biziň niýetimize bütinleý goşulýar diýdiler. Eziz Hojaýazyň gürrüňine çydamady. Heý, kezzap doňuz! diýip oturan ýerinden tarsa galdy. Dilmaç oň egninden ýapyşyp, hoşamaýlyk bile ýerine oturtdy. Eziz haşlap dem alanda Hojaýaz sandyrady. Sülçi Ezize mälim etdi. Eziz han, şaýada hekaratly söz aýtmaga kanun erk berenok. Kanun, satyn alnan, agzyna salnyp berlen haramylara sap adama töhmet atmaga ygtyýar berýärmi? Şaýat Hojaýazyň aýdan sözleri, görkezen wakalar dogrumy? Aňňal orak nähili bolsa şoň ýaly. Eýsem şaýadyň ýüzüňize durup tassyklan zatlaryndanam boýun towlaýarsyňyz-da. Men her bir ykman nany şaýat hasap edemok. Meň näme aýybym bar bolsa goý Tejen baýlary görkezsinler. Sülçiniň ümlemegi bilen dilmaç Hojaýazy gapydan çykardy. Sülçi başga meselä geçdi. Eziz han, siziň Owganystan bilen araňyz nähili? Men patyşa hökümetinden gaçan wagtymda Owganystanda bolanym hiç kime gizlin däl. Ony bilýäs. Owganystandan gaýdyp geleniňden soň, ylaýta-da soňky günlerde. Olar bilen syýasat barasynda nähili aragatnaşyk etdiň? Ondan soň meň Owganystana gitmänim özüňize mälim dälmi? Belki, siziň üstüňize gelin bolundyr? Ýok. Abdykerim hany tanaýarmysyňyz? Abdykerim han ady Eziziň depesinden suw guýlana dönderdi. Ikinji ýandan onuň gazabyny getirdi. Abdykerim hanyň ýönekeý dost dälini özi tutulanda, aýratynam Hojaýaz meselesinde aňlady. O sülçä näme jogap berjegini bilmän, gozgalaňyny basmak üçin ýene çilimine ýapyşdy. Sülçi soragyny gaýtalady. Belki, Abdykerim han siziň ýakyn dostuňyzdyr? Eziz nähili aýdanynam duýman galdy. O meniň din duşmanym! Näme üçin? Siziň ikiňiziň araňyz örän saz ahyry. Eziz oýlaman aýdan sözüne ökündi. Ony nähili ýuwmarlajagyny bilmän, başga ýana sowmaga çalyşdy. Kim bilen? Nähili kim bilen? Abdykerim han bilen? Men ony tanamaýan diýip aýtdym ahyry. Eýsem kim bile din duşman? Bolşewik bilen. Eziz han, siz öz sözüňizi özüňiz garyşdyrýaňyz. Bar-a bolşewik nireden gelip çykdy? Biz häzir Owganystan hem Abdykerim hakynda gürrüň edýäs ahyry. Siz Abdykerim han bilen nähili mesele arasynda sözleşdiňiz? Men owgan ofiseri bilen hiç zat hakynda gürrüň edemok. Siziň Abdykerim diýýäniňiz belki şodur. Men gaýta ony bütin otrýady bilen tutup, siziň eliňize berdim. Jüneýit hana gowşurmak üçin. Abdykerim hana nähili hat berdiňiz? Hiç hili. Sülçi portfelinden çykaryp, bir haty Ezize görkezdi. Bu haty kim ýazdy? Eziz hatyň ýüzüne göz gezdirip, ony okap bilmese-de, öz ýazdyran hatynyň nusgasydygyny aňlady. Özüniň gyşak-çaýşyk goluny tanady. Eýsem-de bolsa, ondan boýun towlady. Meň sowgadym ýok. Sülçiniň tabşyrygyna görä, dilmaç ony saýhally okap berdi. Hat siziňkimi? Ýok. Meni garalamak üçin Hojaýaz ýaly biriniň meň adymdan ýazan hatydyr. Eýsem siz, Abdykerim han bilen iki gezek duşuşanyňyzy, Owganystan bilen syýasy aragatnaşyk edeniňizi, şu haty Jüneýit hana özüňiz ýazanyňyzy boýun alaňzok-da? Şeýle. Sülçi stoluň üstündäki jaňjagazlary jyňňyrdadyp, garawul naçalnigine üçünji kameradaky tussagy getirmäge buýruk berdi. Abdykerim hany tussag geýiminde, yzy garawully alyp geldiler. Ol Ezize göz ilenden baş egdi. Hä, Eziz han, salam! Sülçi oňa duýduryş mälim etdi. Tussag Abdykerim han, sülçüden ygtyýarsyz bir-biriňize söz urmagyňyza ygtyýar beremok. Siz aýdyň, Eziz han bilen näçe gezek, nirelerde, haýsy wagtlarda duşuşdyňyz? Abdykerim han Eziziň ýüzüne garandan soň, özüni müýnli görkezmek bilen ysgynsyz sesde jogap gaýtardy. Birinji gezek on ýedinji ýylyň güýzünde, Tejen şäherinde. Ikinji gezek bir hepde mundan ozal Agalaňda. Näme hakda gürrüň etdiňiz? Abdykerim han gürrüňe başlanda Eziziň gözleri gyzardy. Abdykerim han! diýip gygyrdy. Sülçi Ezize-de duýduryş bildirdi. Abdykerim han dowam etdi. Eziz han, mälim zady ýaşyrmaň peýdasy ýok. Biz ikimizem bagtsyz tussag. Ol ondan soň sülçä ýüzlendi, Jenap sülçi, biz iki gezekde-de Zakaspini, Daşhowzy, Hywany Owganystana goşmak hakynda gürrüň etdik. Onuň Jüneýit hana ýazan hatyny bolsa, barlag wagtynda siziň adamlaryňyz menden alypdy. Eziz ýene durup bilmän, oň sözüni kesdi. Galat aýdýa! Dogry, meň aklar ştaby bilen, ylaýta-da Oraz serdar bilen oňuşmadyk ýerlem bolandyr. Ýöne welin, iňlis wekillerine, general Molla Esene, kapitan Tig Jonsa hiç wagtda şübheli göz bile garan däldirin. Men öz diriligim diňe şolara bagly diýip düşünýän. Men eger ölsem-de, şo pikir meň bilen arasyny üzmän bile mazara girer. Siziň meni şeýle masgaralamak isleýäniňiz heniz Molla Esene ýeten däldir. Dek ertiriň özünde kapitan Tig Jonsuň siziň şo çüýrük pikiriňizi sowrulan samana dönderjegine, Eziz hana öňküden-de has güýçlüräk kuwwat berjegine şek-şübhe ýokdur. Sülçi Abdykerim hana ýene sowal berdi. Eziz han barada siziň başga ýene näme bilýän zadyňyz bar? Eziz han meň dostum bolsa-da, döwlet adamsy bolanym, ylaýta-da ele düşenim üçin, ýalan sözlemäge meň hakym ýok. Meň düşünişime görä, Eziz hanyň pikiri ýaz şemaly ýaly günde birnäçe gezek öwüsýär. Ol şo gün ertir Owganystan bilen birleşmäge müwessa goýan bolsa, agşam meni tutup getirenlerine, alan maglumatyma görä, Zakaspin eýýäm türk ofiserlerini satypdyr. Ýaraly doňzuň yzyndan ýetdirende çem gelen okdurylyşy ýaly, bütin töweregini aldyran Eziz çiliminiň bokurdagyna ýapyşyp, Heý, jansyz! diýdi-de, Abdykerim hanyň maňlaýyndan saldy. Abdykerim hanyň gursagyna patylap degen çilim döwülmedi. Emma sülçi kisiniň geýimini sary suwa bezedi. Abdykerim han gazabyna bäs gelmän, jübüsinden sapançasyny çykardy-da Ezize baka tutdy. Dilmaç oň elini galdyranda, sapançaň oky potolokdan geçdi. Tüpeň sesine garawul naçalnik kürsä urdy. Sülçi oňa, Tussagy äkidiň diýip, Ezize bakan elini salgady. Iňlis interwensiýasy Ezizden aljak peýdasyny alany üçin, öz gyzyny özi süpürmegi zerur tapdy. Şondan soň interwent hanyny gören bolmady. Artygyň hatyny alandan soň, apreliň başlarynda Zakaspiniň merkezi Aşgabada baran Durdy üýtgeşik bir ýagdaýyň üstünden bardy. Interwensiýa goşunynyň yzyna gaçyşy Zakaspä gelşinden has çaltrakdy. Olar eýýäm fronty taşlapdylar. Köpüsi eýýäm araçäkden aňryk aşypdy. Şakyr-şukurlaryny eşelona basyp, Krasnowodska bakan ýüzlenýänlerem bardy. Aşyryň Tejen şäherinde gören ofiserleriniň ulumsy sypaty indi olaryň hiç birinde ýokdy. Eşelonlaryň gapdallary bilen hindileri gyssaýan ofiserler sigarlarynyň tütünlerini burugsadyp, gaharly hereket edýärdiler. Gyzgylt ýüzlerini gamaşdyryp, näme üçindir aýylganç ses bilen gygyrýardylar. Olaryň şo sypatlary diňe uruşda basylanyňka däl, durmuşdan umydy kesileniňkä çalym edýär. Tig Jons öz ştaby bilen eýýäm Aşgabatdan gaçyp gidipdir. Abdykerim han eýýäm ýitirim bolupdyr. Grand Otel myhmanhanasy boşap galypdyr. Mundan birnäçe wagt ozal Funtikowyň kän sanly hökümetini dargadan, onuň özüni Dohow bilen bile türmä basan, onuň ýerine Jemgyýeti goraş adynda alty adamdan ybarat täze hökümet guran, özüni ýurduň häkimi hasap edýän iňlisler näme bolupdyr? Durdynyň alan maglumatyna görä, Jemgyýeti goraş komitetiniň çlenleri general Mallissonyň öňünde dyzlaryna çöküp ýalbarypdyrlar. Biziň hökümetimiz diňe siziň ganatyňyzyň astynda bir hökümet. Biziň frontumyz diňe siziň ýaragyňyz bilen bir front. Sizem çykyp gitseňiz bizde ne hökümet galar, ne-de front. Türküstanyň Angliýa üçin bolan ähmiýetini size biz düşündirmeli däl ahyry. Öňki kararymyz azlyk edýän bolsa biz ýene gol çekeli, siz gitmän mätäç gullaryňyzy goraň. Aýaklarynyň aşagy gorp atan awanturistleriň göz ýaşlaryna general Mallissonyň bu sapar rehimi inmändir. Hökümet çlenleri ony beýleki tarapdanam synap görüpdirler. Jenap general, bolşewikleriň aýaklary ýer tutsa, Hindistan üçin uly howp diýip öz aýdan sözüňiz bar. Siz çykyp gitseňiz ülkä bolşewikler eýe bolsa, şarpygyň bir ýany size-de deger. Şindem bir pille, siz oýlanyň. Goşunyňyzy yzyna gaýtaryň, söweşi dowam etdireliň. Şol ýalbaryşlara, şol wehimlere çydamadyk general iň soňunda ajy hakykaty mälim etmäge mejbur bolupdyr. Siziň sözüňiz elbetde dogry. Men çykyp gitsem, biziň Türküstan planymyzyň belki hemişelik weýrana döndügidir. Oňa meň ýüregim belki siziňkiden beterräk awaýar. Şeýle-de bolsa men gitmän durup bilemok, maňa ýokardan buýruk şeýle. Muty gullarynyň ölüm jezasy höküm edilen ýaly, yşnakly ýüzleriniň solmagyna generalyň haýpy gelip, özüne wepaly bendeleriniň hoşallyk öňünde göwünlerini açmaga synanypdyr. Siz Zakaspi frontundan hatyrjem boluň. Men Zakaspide öz ornumy general Denikine tabşyrdym. General Denikin size gerekli kömegi eder. Siz ýakyn wagtda belki Daşkende eýelik edersiňiz. Zakaspi frontunyň Denikiniň eline geçenini Durdy hakykatdan-da aňlady. Polkownik Biçerahowyň otrýadyndan birnäçesiniň eýýäm Zakaspi frontuna geçenini Durdy bilýärdi. Häzir bolsa, Krasnowodskiden gelýän eşelon üstüne eşelonlar, daşa atýan toplar ýüzüniň ugruna fronta bakan geçip gidýärdi. Interwent goşunyň sapan degen serçe ýaly gaçyşynyň sebäbini Durdy birnäçe düşünjeli adamlar bilen gürleşenden soň bilip galdy. Türküstan iň soňunda merkez bilen, rewolýusion Russiýa bilen birikdi. Tälkewsiz ýol açyldy. Osipowyň Daşkent gozgalaňy interwensiýa netije bermedi. Gyzyl goşundan zarba dadan Fergana basmaçylarynyň arasynda baş-başdaklyk döredi. Merkeziň Türküstana günsaýyn kömegi artyp başlady. Ýerli halk iňlislerden has bezdi. Işçileriň rewolýusion hereketi ösdi. Owganystan sowet hökümeti bilen dostluk aragatnaşygyna girişdi. Iňlisler bilen owganlyk arasynda uruş sowulgysyz bolup göründi. Zakaspi frontunyň Artyk ýaly edermenleri Gyzyl goşun sapyna geçdi. Aklaryň esasy güýçlerinden biri bolan Eziziň otrýady dargady. Ahal atly polkunyňam göwni suw üstünde. Sähel gykuw eşitse, her haýsy öz öýlerine bakan ökje göterjek. Interwentler üçin hemmesindenem aýylganjy, Gyzyl goşun aýratyn bir güýje mündi. Şonuň üçin iňlis plany syndyrylan küýze döwüne döndi-de, Zakaspidäki goşunyny bermäkä ökje göterdi. Aşgabatdaky ýüze çykan wakanyň Gyzyl goşun komandowaniýasy üçin aýratyn ähmiýetiniň baryny aňlan Durdy gyssanmaç yzyna dolandy. Ol aýnalara baryp geçmäni hem özüniň borjy hasap etdi. Eziziň tussag edilen habaryny eşidenden soň, Aýna hem bütin maşgala biraz rahatlanypdy. Durdy olara baranda, hemmesi oň daşyna üýşdüler. Hatda kiçijik Babaly-da oňa baka elini uzatdy. Göýä diýersiň, kakasyny soraýan ýaly öz dilinde güjürdedi. Durdynyň dolanyp gelmegine sabyrsyzlyk bilen garaşýan Tokga, oň getiren maglumatyny içki köýnegine tikdirip, aýlaw ýol bilen Gyzyl goşuna baka ökje göterdi. 22-nji baş. Ahalteke aty türkmen çölünde telegraf hyzmatyny ödeýärdi. Aşgabat ýagdaýy barada Tokganyň Durdudan alyp gelen maglumaty Gyzyl goşun komandosyny gyssagly hüjüme geçirmäge ündedi. Tokga Gyzyl hanyň Tejene gaçyp gelen otrýadynyň hem sowet goşunynyň gelmegine garaşýanyny, komandowaniýeden näme buýruk bolsa, amal etmäge taýyndygyny mälim etdi. Kelhanyň iki göwünli otrýadynyň hem aklara az alada bolmaýanyny duýdurdy. Çernyşow şo maglumatyň ähmiýetli ýerlerini Türküstan Rewwoýensowetine-de mälim etdi. Daşkentden ugradylýan güýç gelip ýetişen badyna hüjüme geçmelidi. Iwan Timofeýewiç özüni örän ýadaw syzdy. Argyn beýniniň biraz dynç talap edýänini duýdy. Artygyň yzyndan adam iberdi. Ol ştab wagona gelip girende oňa elini uzatdy. Artyk, gel ikimiz çaý içeli. Men häzir komanduşçy däl, senem kompolk. Biz hemişeki Iwan bilen Artyk. Harby gürrüňi biraz galdyryp gel ikimiz bir salym könäni ýatlaşaly. Olar çaý başynda Tejen şäherinde, demir ýoluň kenaryndaky Iwan Timofeýewiçiň öýjagazyny, häzir çalasyn razwedçik bolan Durdynyň şo wagtky bolşuny, Bakuwdan gelen Artamonowy, Hojamyrat wolostnoý bilen Babahan arçana atyny aldyryp gelendäki Artygyň halyny hem Wasiliý Dmitriýewiç Kartaşowy ýatlaryna saldylar. Emma könäni ýatlaýanlar täze adamlardy. Aradan salym geçmänkä gürrüňleriniň ýene häzirki ýagdaýa alyp gidenini olar duýman galdylar. Artykdaky täze häsiýetleri saýgaran Iwan Timofeýewiç şo barada söz açman durup bilmedi. Hawa, dostum, sen indi öňki Artyk däl. Iwan, senem indi öňki Çernyşow däl. Sen indi Iwan serdar. Men o barada gürrüň edemok. Men seni göremde göwnüm açylýar. Seň düşünjäňem, dünýä garaýşyňam has giňäpdir. Şonuň üçin men saňa hem Alýoşa hemişelik minnetdar. Beýle diýsem, birden göteriliberme, seň henizem ýetmez ýeriň ýok däl. Mälim zat, Iwan aga. Ýönekeý ökjäň çoruny aýyrmak üçinem ony bir däl, onlarça gezek ýuwmak, gazamak gerek. Dostuň aýby ýüzüne aýdylýandyr. Artyk, seň henizem ganyň örän gyzgyn. Sen gyzan tamdyr ýaly aňsat sogap bileňok. Dogrusy, seň ýüregiň pikiriňden öňe düşýä. Ol aýdanyň-a dogry, Iwan. Ýöne weli, seň oý-pikiriň ýüregiňi bahym gowşadarmyka diýip gorkýan. Dogrusyny aýtsam, gaty görme. Sen hemişe şeýle sypatda. Hatda howatyr etmän, ýanyňa golaýlar ýalam däl. Ýok, men oňa ynanamok, diýip, Iwan Timofeýewiç güldi-de, gürrüňini dowam etdi. Ondan soňam çagalaryň öz enesine ýapyşşy ýaly, sen hemişe öz tejeniňe garaýarsyň. Indi sen has daşraga seretmegiň, has anygrak görmegiň zerur. Näme diýmek isleýäniňe düşünmedim. Çernyşow çynlakaý söze başlady. Biz ýakyn wagtda Zakaspi frontuny gutarjagymyza ynanýas. Senem oňa şat. Biz häzir aklary derbi-dagyn etsek-de, uzagraga nazar salsak, ýagdaýyň onçakly ýeňlemeýänini görýäs. Näme üçin? Ony saňa düşündirmek üçin wagt gerek. Çernyşow zynjyr sallanyp duran gapakly sagadyna garady-da, şarkyladyp ýapdy. Entek wagt bar. Gel biz bütin dört töwerege nazar salaly. Biziň gündogar tarapymyz Buhara hanlygy. Buhara emiri Kerkini, Termizi, Çärjewi eýelemek neti bilen biziň gapdalymyzy ýassanyp, hyňranyp ýatyr. Demirgazykdaky Hywa hanlygy interwensiýanyň talabyna görä eýýäm biziň bilen urşa girdi. Jüneýit han Türküstan Respublikasynyň hökümet çlenini öldürdi. Ol bütin Horezm ülkesini, Amyderýa okrugyny eýelemäge ymtylýar. Biziň günorta-gündogar taýymyz Owganystan. Amanulla han iňlisler bilen söweşmekçi bolýar. General Mallisson Sowet hökümeti Hindistany howpa salýar bahanasy bilen Eýrany goşundan doldurdy. Amanulla han iňlisler bilen uzak söweşip biler öýdemok. Eger Owganystanda iňlisler ýaňadandan höküm sürüp başlasalar, olardan oňňullyk tama edip bolmaz. Biziň günortamyz bolsa, iňlisleriň ümlemegine görä guýrugyny bulaýlaýan Eýran. General Mallissonyň talabyna görä, olar biziň Eýrandaky sowet missiýamyzy eýýäm tussag etdiler. Artyk oturan ýerinde ýumrugyny düwdi. Iş Eýrana galsa kyn däl. Men ony diňe öz polkum bilenem boýun egdirerin. Çernyşow ýylgyrdy. Ýok, Artyk, başartmaz. Eýran indi seniň ata-babaň döwründäki Eýran däldigini sen unutma. Ondan başga-da meň ýaňky aýdyşym ýaly, olaň syrtynda iňlisler dur. Iňlisler häzir Bakuda-da agalyk sürýärler. Iňlisler häzir zakaz bilen gitseler-de, özlerini rastlap bilseler ýene gaýdyp gelmäge ýaltanmazlar. Dogrusyny aýtsam, olar gidenoklar. Olaryň agentleri, jansyzlary, satyn alma gullary heniz hemme ýerde hereket edýärler. Saragtda, Guşgy töwereklerinde ýaňadandan on bir atarly basmaçylar döräpdir. Iwan Timofeýewiç sowan çaýyny çalasyn owurtlap ýerinden galdy. Görýärmiň, ýagdaý örän çylşyrymly. Men saňa täze bir habar aýdaýyn. Gyzyl Goşunyň baş komandasy şu ýagdaýlary nazara alyp, Türküstan frontuna ýoldaş Frunzäni komanduşçy, ýoldaş Kuýbyşewi bolsa Rewwoýensowete çlen belledi. Duşman näçe howply bolsa-da, Sowet Russiýasynyň kömegi bilen biz hökman ýeňeris. Artyk ýerinden turup, komanduşçy bilen hoşlaşmaka, Tyçenka beren sowalyny birdenkä oňa-da berdi. Ýoldaş komanduşçy, siz demir ýolda maşinistkäňizem dünýä şeýle giň nazar salýarmydyňyz? Iwan Timofeýewiç keýpihon gülüp Artygyň egnine kakdy, Ýoldaş kompolk, o wagtda sowet häkimiýeti ýokdy. Hawa, o barada soň sözleşeris, häzir bolsa atlanyň. Maý aýynyň başlarydy. Artygyň polky Gurbangalaň golaýynda Denikin goşunynyň otrýadlarynyň birine miýesser geldi. Iki ýagynyň arasyny düýeýörküç urpaklar örtýärdi. Şo urpaklaryň bütin töwereginde bolsa gülälekli, gök otly giň meýdan ýaýnap gidýärdi. Artygyň polkunyň şol örküçlerden nähili aganyny duşmanlar duýman galdylar. Hatda atyşyga-da maý galmady. Ýyldyrym ýaly süýnýän atlaryň toýnaklarynyň güpürdisi giň sährany doldurdy. Syrylan gylyçlar ýaňy dogan gün şöhlesine lowurdady. Ertiriň çygly howasynda Ura! diýen ses ýaňlandy. Şo görnüş näçe aýylganç bolsa-da, Denikinçiler birbada ýeňse bermediler. Iki duşman gylyçly söweşe girdi. Gylyçlar syryldy, atlar çarpaýa galdy. Kelleler togalandy, gollar zyňyldy. Eýesi üstünden agdarylan atlar jylawlaryny süýräp, temeklerini ýokary tutdular. Artyk birini alarladyp barýardy. Onuň gapdalyna sapança gezeldi. Ol heniz atylmaka, Alýoşaň salan gylyjy, sapançaly goly tommakly taýak ýaly tüwdürdi. Aşyryň egninden eňen gylyjy Artygyň salan zarbasy arkan zyňdy. Şo göz açyp ýumarda Melewuş duşman atly ofiserine miýesser geldi. Iki gylyç gaňryldy. Şo wagt gapdaldan wazlap geçen bir denikinçi Artygyň gylyjyny gyltyzrak urdy. Gylyç tasdan oň elinden zyňylypdy. Ofiseriň asmanda gaýýan gylyjy Artygyň kellesini alyp gaýdarly göründi. Şu sekuntda bolsa, öz hojaýynynyň howp astynda galanyny syzan ýaly, Melewuş iki dyzyny epdi. Duşman gylyjy Artygyň depesinden şowlap geçdi. Melewuş ýaňadandan syçrap zyňanda, ýene ofiseriň aty bile dikleşdi. Ýene iki gylyç asmana galdy. Artygyň tersine çeken ýiti gylyjy bu sapar ýyldyrym ýaly süýnüp, ofiseriň kellesini togalady. Onuň gylyjy öz agramyna atynyň bir gulagyny alyp gitdi. Agyr zarba çydamadyk Denikinçiler ýeňse berdiler. Saýyrdyň ahal-teke atlary, edermen jigitler gülälekli meýdanda gurda döndüler. Meýdan maslykdan dolup galdy. Tyçenko şo söweşden soň Artyk bile ikiçäk gürrüň etdi. Ýoldaş komandir, batyrlyk elbetde Gyzyl Goşuna laýyk bir häsiýet. Emma gaýduwsyzlygyň hem özüniň ýeri bar, serhedi bar. Polkuň başy sen, polkuň ykbaly seň boýnuňda. Sen bolsaň, bütin polky unudyp, bir özüňi bilmek bile gyzgyn söweşde hemmäň öňünde. Ýoldaş komissar, kellesiz göwre hereket edip bilmez. Menem şony aýtmak isleýän. Birdenkä sen bir bagtsyzlyga uçraýsaň, polk başsyz göwre bolup galar. Alýoşa, sen komissaram bolsaň, polky entek men çyzganaňok. Olar meň diri ýerimde diri, öli ýerimde ölüdir. Artyk men polkuň ölüme barmagyny islämok. Men oň dirilik bile üstünligini isleýän. Alýoşa, ýene sen ýalňyşýaň. Ýene sen öz nökerleriňi tanaňok. Meň ýok ýerimde başga zat däl. Meň sotnýamyň her biri meň ornumy tutar. Aşyry näme, sen menden pes hasap edýärmiň? Aşyra-da, jigitleriň her birine-de men öz janymy ynanyp biljek, emma esasy meselä gelende, olaň hiç birem meň üçin artyk däl. Şoň bilen bile, seň baraňda ştabyň maňa aýratyn tabşyrygy bar. Tabşyryk sözi Artygyň müýnli damaryny gozgady. Ol Tyçenkonyň göwnüne gelmedik bir garalyk ýükledi. Men o tabşyrygy sen aýtmasaňam bilýän. Sen meň basan gadamymy derňediň, derňemediň, meň üçin barybir. Sen bilseň-bilmeseň, Artygyň ýüregi hiç wagt ikä bölünmez. O ýalňyşsa-da, bütin düýrmegi bile ýalňyşar. Göni ýola düşse-de, süýrençeksiz düşer. Sen ha ynan, ha ynanma, men iňlis şpiony däl. Men öz ynsabyma, öz ýüregimiň buýrugyna görä hereket edýän. Maksat ugrunda maňa ölüm-de ajy däl. Tyçenko onuň nähak ynjasyny ýok etmäge çalyşdy. Artyk. Seň agzyňa alýan gürrüňleriň nähili? Biz ikimiz dogan dälmi? Doganlaryňam pikiriniň çepbe gelýän ýeri ýok däldir. Dur entek, dur. Komandowaniýe saňa ynanmasa, seni kemsiz tanamasa seni komandir etmez. Polky seň ygtyýaryňa tabşyryp söweşe-de goýbermez. Komandowaniýäniň seniň baraňda çigit ýaljak iňkisi ýok. O seni özüniň sag goly hasap edýär. Sen köne pikiriňi ýeri, düýbi bilen ýolup taşla. Şoň bilen bile, sen komissaryň wezipesine düşüneňok. Sen komissar bolsaň, meň pikirimi işim bile derňe. Komissar komandiriň ýakyn kömekçisi. Oň borjy diňe bir jigitlere terbiýe bermek däl-de, söweşde taktika işine goşulmagam oň wezipesi. Senden meniň haýyşym, mundan soňraky söweşlerde maslahatly ýöräli. Meň pikirimiň keçje ýeri bolsa, sen maňa öwret. Emma aty nähili çapmakda, gylyjy nähili tutmakda zähmet çekmeseňem bolýar. Tyçenko Artyga başga bir hili söz bilen täsir ederin diýip düşündi. Ony biraz berkräk tutmaga synandy. Oň ýaly bolsa, mensiz gadam urmazlygyňy men senden talap edýän. Menden talap? Eziz han maňa höküm edip bildimi? Meseläni şeýle goýýan bolsaň, men seni tanamok. Şundan soň ýa men komandir däl, ýa-da sen polkuň komissary däl. Artyk ýüzüniň ugruna turup gitmekçi boldy. Tyçenko oňa berk ýapyşdy, güldi. Ine saňa gerek bolsa dogan. Sen türmäniň howlusynda gujaklaşanymyzy, haýatyň iki gapdalyndan hyň uruşýanymyzy unutdyňmy? Alýoşaň şu soraglary Artygy gowşatdy. Alýoşa dowam etdi, Artyk, men seniň janyňy gaýgyrýan. Meň janymy aklar beren däldir, olar alar ýaly. Sanalgyň dolan güni ondan gutulmagam bolmaz. Gardaş, Artyk, sen örän gyzyk adam-aý. Maňa Iwan Timofeýewiçiň seň baraňda ýörite tabşyrygy bar. Iwanyň? Eýsem kimiň? Iwan Timofeýewiçiň, Artyk, seň pikiriňden ýüregim gozýar. Sen öz gyzgynyňa bäs gelip bileňok diýen sözi Artygyň güpbe ýadyna düşdi. Pagyş para eredi. Nähili bolanyny bilmän Alýoşany gujaklady. Alýoşa, gardaş, meni bagyşla. Men hakykatdanam akmak. Gör nähili sözleri agzyma aldym. Dogrusy Iwanyň aýdyşy ýaly men öz ýüregimi erk edip bilemok. Alýoşa, indikile şuň ýaly bolanda, maňa sözem aýtma-da, ýöne böwrüme ütüledäý, men düşünerin. Dostuň aýbyny ýüzüne aýtmak, dostlaň dostlugyny has-da berkitdi. Artygyň polky şonuň ertesi gün howa ýagtylanda, Baýramalyň gündogaryndaky Gäwür galaň üstünden eňdi. Her biri bir gujak inedördül kerpiçleri henizem bütinleý dargamadyk Gäwür gala al asmanda seleňleýärdi. Aklaryň ofiserler otrýadyna şo galanyň belent diwarlary-da gaçalga bolup bilmedi. Şo galanyň üç-dört kilometrlik demirgazygynda bolsa Soltan Sanjar gümmezi lowurdap görünýärdi. Şo töweregi köne Mary bolup, 800 ýyl mundan ozal öz döwrüniň iň uly hem medeniýetli şäherleriniň biridi. Çingiz ordasy, Temirleň leşgeri, Eýran şalary million halkly gözel şäheri haraba halyna aýlandyrypdy. Şo döwürde aýdym-saz ýaňlanan ýerlerde häzir şagallar uwlaýardy. Türkmen halky aýylganç döwürleri başyndan geçirip, täze dünýä gadam äden wagtynda bolsa, agalygy elden bermezlik niýeti bilen häzirki döwür ýyrtyjylary demir dyrnaklar bilen ýapyşdylar. Şonuň üçinem Artyk Gäwürgala bakan Ýa dirilik, ýa ölüm diýip eňdi. Ölüm duşmanyň paýyna düşdi. Artyk şo ýerde Kelhany ele salaryn hasap edipdi. Emma Kelhan has öňräk gaçany üçin Artyk oňa Marda-da duşmady. Ýigrimi üçünji baş. Baýramalydan gaçyp giden Gyzyl han öz otrýady bilen Agalaňda ýerleşipdi. Fronty terk edip gaýdany üçin onuň indi aklara baryp goşulmagy mümkin däldi. Aklar olary özlerine goşmak üçin näçe ündeseler-de, jigitler ondan boýun towlaýardylar. Aklar ştabynda özüne ölüm garaşýanyny Gyzyl hanam aňlaýardy. Şo wagtyň özünde bolsa, Gyzyl goşunyň aýgytly hüjümi başlanyny eşiden Tejen daýhanlary oňa sabyrsyzlyk bile garaşýardy. Ilatyň hemme ýerinde Gyzyl goşunyň dabarasy, sowet häkimiýetiniň adalaty barada gyzgalaňly gürrüň gidýärdi. Şo gürrüň Gyzyl hanyň jigitlerinem gyzykdyrýardy. Aslynda olaryň köpüsi Baýramalla kalaram, Gyzyl goşun sapyny geçmäge meýil edýärdiler. Artygyň ýazan hatlary, Aşyryň gizlin gelip gitmegi olara aýratyn täsir edipdi. Şonuň üçin olaryň arasynda esas gürrüň häzir Gyzyl goşuna goşulmak barada gidýärdi. Şo gürrüňler gulagyny kamata getirýän Gyzyl hanam kän oýlanýardy. Tejende duran aklar ştabyna barsa, öz ykbalynyň aýylgançlygy gözüniň öňüne gelýärdi. Tejeni taşlap Jüneýit hana baka süreýin diýse, şo ýerde onuň özüne näme garaşýany mälim däldi. Şonuň bilen bile, şo ýana bakan meýil edäýse, jigitleriň onuň yzyna eýerjegi gümürtikdi. Az sanly atly bilen agalaňda-da uzak dowam etmek mümkin däldi. Şonuň üçin ol, Men hökman Gyzyl goşuna goşulmaly diýen karara geldi. Şo sekundyň özünde bolsa, Bu nähili bolýar? Men näçe wagt Gyzyl goşunyň garşysyna söweş etdim. Birdenkä men olara baraýamda, olar meň arkamy sypalarmy? Hä, biziň esasy duşmanlarymyzyň biri biziň elimize düşdi diýip, men Daşkende has uzagrak, has garaňkyrak bir ýere ibermezlermi diýip haýykdy. Şoň ýaly agyr oýdan soň bolsa, Ýok, beýle däl. Gyzyl goşun komandowaniýesi meniň Aklar frontuny taşlap gaýdanymy bilýändir. Şoň üçinem meň mundan öňki eden günämiň baryny geçerler diýen netijä geldi. Şo wagtyň özünde bolsa, Artygyň ýagdaýy oň gözüniň öňüne geldi. Öňki aýby üçin Artygy olar aýyplamadylar ahyry. Gaýta ony özlerine dost hasap edip, oňa ullakan otrýadyň ykbalyny ynandylar. Menem edil şoň ýaly kabul ederler diýip, aýgyt bilen ýüregini bire düwdi. Gyzyl goşunyň eýýäm Baýramalyny eýelän habary bolsa ýaz şemaly ýaly Marada, Tejen ilatlaryna ýeke günüň içinde ýaýrady. Sowet goşunynyň üstünlik habary Tejen daýhanlaryny, Gyzyl hanyň otrýadyny hem oň özüni ganatlandyrdy. Daýhan ýaşululary, otrýad komandirleri, Artygyň, Aşyryň dostlary ýygnanyşyp, Gyzyl goşuny nähili garşylamak, oňa nähili kömek etmek barada maslahat geçirdiler. Netijede sowet goşunyna bakan wekil ibermek kararyna geldiler. Daýhanlaryň, Gyzyl hanyň sowet goşunyna ýazan hatlaryny goltugynda gizlän Durdy, ýanynyň iki ýoldaşy bilen Mara baka ýüzlendi. Olar Tejeniň gündogar-demirgazygyndan çöle çykanlarynda gün gijigipdi. Boz meýdany bezän gök otlaryň ýüzi biraz gaýdyşypdy, süllerişipdi. Gülälekleriň oraýan ýapraklary, inçemik gunçalary dökülip, diňe ballaklar somalyşyp galypdy. Dyza golaý otuň reňki sargylt öwüsýärdi. Onuň näzik ýapraklary, nepis pürleri gurap, pudajyklary bürşerip görünýärdi. Kä ýerde gulatylar, kä ýerde garaguşlar gaýmalaşýardy. Gün howrunyň heniz öçmänine garaman, giň sährany ýalap gelýän ýaz şemaly salkynlyk getirýärdi. Kä ýerde bolsa depesini asmana dirän inçemik derek ýaly tüwelek älenýärdi. Aňyrsyna göz ýetmez mahmal toprak küpürdäp ýatyrdy. Şo meýdana hyrydar göz gezdiren Durdy, özüniň içki arzuwyny ýanyndaky ýoldaşlaryna gürrüň berdi. Gör nähili gözel toprak. Ýazyň säheljejik çygyna dyz boýy ot emele gelýär. Eger şu boz meýdana bol suw agynasa gör nähili bolar, meň akylyma gelşine görä, gözel görnüş gözüňi gamaşdyrar. Diňe bir bugdaý-arpa däl. Biziň ata-babalarymyzyň görüp-eşitmedik dürli bol hasyly anbarlara sygmaz. Aýaklanar, ganatlanar, dünýäniň köp ýerlerine baryp gonar. Bu ýollar häzirkisi ýaly tozamaz. Gür ýaprakly belent agaçlar depäňe saýa salar. Biziň ýerimiz giň. Ülkämizde şoňa ýeterlik suw-da ýok däl. Diňe şo ýere suwa eýelik etmek, şolary tapyşdyrmak zerur. Durdy sözüniň arasyny kesip, bir uçup bir gonýan Dazzarkele garandan soň ýene dowam etdi. Interwentler biziň ýurdumyza näme üçin bagyrlaryny gerýärler? Olar biziň ülkämizi öz örlerine aýlandyrmak, özümize iňlis tagmasyny basmak, özümizi sagmak isleýärler. Biziň ýerimizde biziň derimizden emele gelen ýüpek pagta bilen öz lordlarynyň fabriklerini üpjündirmäge ymtylýarlar. Biziň tenimiz, biziň ganymyz bilen Londonda köşk salmak arzuwyny edýärler. Gör, nähili gözel toprak! Şeýle ýere duşman dabanyny basdyrmak mümkinmi? Şeýle topragy duşman dyrnagynyň dyrnamagyna haýsy ýürek tap getirer? Biziň ata-babalarymyz şu gözel toprak üstüne döş gerip, asyrlar boýy jan damarlaryndan gan dökdüler. Biz eger ata-babadan galan mukaddes mirasy ýyrtyjy penjesine bersek, olar bize öz neslimiz diýmezler. Geljek nesil bolsa bizi näletlär. Ýer gadyryny bilmän, özüniň haram nebsi üçin duşmana gul bolan ýurtsuzlara nälet. Watan üçin şirin janyny aýaman, gaýduwsyz söweş edýän mertlere şöhrat. Durdy çuňňur dem alyp, giň sähra ýene bir gezek nazar salandan soň, öz sözüni ynanç bile gutardy. Biz öz ýerimizi hiç kese bermeris diýmek, elbetde, az. Bermezlik üçin, özüňkä özüň eýe bolmak üçin güýç gerek. Şol güýç bolsa häzir biziň tarapymyzda. Bolşewikleriň ýolbaşçylygy bilen beýik rus halky dünýä çarhyny durmuş talabyna, adyllyga, ynsaplylyga, adamkärçilige baka öwürdi. Şol beýik güýjüň gurply goly bize bakan durdy. Biz şo mukaddes goly tüýs ýürek bile gysarys. Iki el birigip, ýüzi ýuwaryn akylyna görä, biz öz gözel topragymyzy Amyderýanyň altyn suwy bile ýuwarys. Durdynyň ýoldaşlaryndan biri şo joşgunly söze düýrmegi bile ýuwdunyp dem alanda, beýleki biri wäşilige saldy. Bä, Durdy, sen batyrly ekeniň-aýt. Arman sen öz wagzyňy hälki üýşmeleňde aýtman çölde aýtdyň. Zyýany ýok, öz peýwagtyna asuda ösýän ýaz şemaly ony giň ülkäň hemme ýerine ýaýradar. Ýolagçylardan daş yzda galan ýaz güni gyzaryp ýaşdy. Onuň yzynda emele gelen bölek-büçek bulutlar dürli reňke girdi. Al-ýaşyl, sargylt, oraýany, mawy, gyzyl gatyşan älemgoşar ýaly şöhlelendi. Buludyň aşak sallanýan aýaklary bolsa ýalyn çabran ýaly lowurdady. Şol şöhleler sazak pürlerini, gum ýapylaryny-da öz reňki bilen reňkledi. Ýolagçylar gije ýarymdan agandan soň, bir salym gözleriniň awusyny almak kararyna geldiler. Olar atlaryň agyzdyryklaryny ýazdyryp, gumuň saman gaçjykly gök ýylagyna goýberdiler. Ýadaw atlar uzyn dillerini ýalmandyryp, dürüşde oty demlerine dartdylar. Güýrdedip çeýnediler. Ýolagçylar gije salkynynda sowan çägäni ýorgan-düşek edinip gyşardylar. Mylaýym şemal olaryň ýadaw ýüzlerini ýalady. Aýsyz mawy asmanyň apbazy çapraz ýaly ýalpyldawuk ýyldyzlary olary hüwdüleýän ýaly balkyldaşdylar. Durdynyň gulagynda atlaryň ot çeýneýän güýrdüsi uzak wagtlap eşidildi. O bir ýandan Gyzyl goşuna nähili ýol bilen barmanyň planyny çekse, ikinji ýandan ýoluň howatyry ony rahat ýatmaga goýmaýardy. Aklar frontundan yzyna bakan gaçan ofiserleriň, soldatlaryň ýolagçylary atýanlary, mallaryny talaýanlary eşidilýärdi. Ýoldaşlarynyň sazlanyşyp çykýan horrullaram Durdynyň gulagyna ýaňlanýardy. Durdy gözüni açanda, maý aýynyň gyzgylt güneşi ýerden syçrap galyp barýardy. Onuň uzyn dilleri, altyn şöhleleri çägäniň ýapylarynda oýnaýardy. Ol heniz ýerden oňly saýlanmadygam bolsa, gyzgyn howry eýýäm ýalaňaç tenleri ýalap başlaýardy. Şol şu günki günüň aýratyn yssy geljeginiň habarçysydy. Durdynyň ýüregine howul düşdi. Hasanaklap galdy. Turuň-haw, turuň! Biz gijä galypdyrys diýip gygyrdy. Olar şindi ýoluň ýarpysynam almandylar. Iki-üç sagat ymyzgananlaryndan soň, daň atmaka ýola düşjekdiler. Her haýsynyň meşiginiň düýbünde-de ýeke içerlik suw galypdy. Olar ýola düşenlerinde aňyrsyna göz ýetmez Garagum ertirden gyzyp başlady. Günüň joşgunly şöhlesi ürgün çägäniň ýüzünde million uçgun bolup bökjekledi. Demin dynjyny alan atlar, burunlaryny paryrladyp, ümzüklerini ileri atýardylar. Kä ýerden ýoly kesip geçen urpaga düşüp, toýnaklaryny batgadan sogran ýaly sogurýardylar. Ürgün çäge, gurşun ýaly süýşüp toýnaklarynyň yzyny derrew tekizleýärdi. Olaryň garşysyndan özleri bilen sandaş ýolagçy çykdy. Olaň ekabyryny öňündäki atlyny Durdy tanady. Oňa Jepbar Burkoz diýýärdiler. Onuň ahran agentidigini, häzir bolsa iňlisleriň tutma guludygyny Durdy bilýärdi. Durdy şeýle şum adama miýesser gelenine begenmedi. Onuň sypaty-da betdi. Çogly sakgaly gyzgyltdy. Gara ýüzi goturdy. Gözüniň reňki küle gaçan gakylga meňzeýärdi. Emma şo gözler oýunçydy, ýeserdi, hilegärdi. Içiňden geçip barýan ýigitdi. Ol atynyň başyny çekip, ýallanakaý gülümsiräp, Durdy bilen içgin sözleşmek niýetini aňlamak isledi. Oňa Aklar ştabyna baranda Oraz serdara, dagdan aňryk emedeklände bolsa Mallisona erteki aýdyp bermek gerekdi. Jepbar saglyk-amanlykdan soň, Ýer, oglum, howply günlerde hatarly ýol bilen nirä barýarsyňyz? diýip sorady. Durdy onuň bile sözleşmek islemän, sowalga tapmaga çalyşdy. Biraz söwda-satyk işimiz bardy. Mara ýygyndaky çaşgyna barýas. Adamynyň içindäkini ýüzünde görýän ahrannik olaryň nirä näme üçin barýanlaryny derrew aňlady. Emma oňa garşylyk görkezmän, ýeserlik bile makullap başlady, Bilýän, oglum, bilýän, akyl edýärsiňiz. Herki zadyň öňünden gaçylan ýagşydyr. Iňlisler gaýdandan soň aklara barybir ynam ýok. Elbetde, indi bolşewikler bilen agyz birikdirmek makul. Hawa, meň menşewikler ştabynda biraz hak-hasabym bardy. Olar umma gaçyp gitmäkäler şony üzlüşeýin diýdim. Bolmasa, meňem sowet häkimiýetinden gaçjak gümanym ýok. Henizem bolsa, olara Tejende birigerin diýen niýetim bar. Baryň oglum, işiňiz şowly bolsun. Jepbar sözleýän wagtynda, oň selçeň çypar gaşlary bir galýardy, bir ýatýardy. Bulaşyk kirpikleri dynuwsyz gyrpyldaýardy. Mäzleşik çal gözleri oýnaýardy. Şo görnüşe nazar eden Durdy Jepbaryň diliniň ýüreginiň tersine gepleýänini derrew aňlady. Rewolýusiýadan ozal, Maryda Utamyş-Togtamyş dawasyny turzup ýörenleriň içinde Jepbar Burkazyň iň işeňňirlerden biridigini Durdy eşidipdi. Patyşa hökümeti bäşinji ýyl rewolýusiýasyndan soň bakna halklary rewolýusion täsirden daşlaşdyrmak niýeti bilen, tire-uruglyk oduny ölçerýärdi. Patyşa syýasatyna biraz düşünişip başlan adamlary bolsa, Jepbar ýaly ahrannikleriň kömegi bilen ýurtdan sürgün edýärdi. Jepbaryň şol Utamyş-Togtamyş wakasynda interwentleriň gelmeginde oýnan rollary Durdynyň ýadyna düşüp, oňa gazap bile seretdi. Oňa ýara urmaga güýji ýetmese-de, dili bilen duzlamagy ýüregine düwdi. Hawa, Jepbar aga. Sen synçy adam, biz Tejen ilaty tarapyndan bolşewikler bilen barlyşyga barýas. Senem öz bildigiňden, hemişelik kesbi-käriňden galma. Mugt, emma awuly çörekden kesilme. Bar-da Oraz serdara aýt. Onam az görseň täze hojaýynyň general Mallissony buşla. Ol häzirem Maşatda. Seň ýaly wepaly gullaryna garaşýar. Seň şoňa maňlaýyňy direjegiňe-de şekim ýok. Bar. Ondanam aňryk git. Ülkede seň ýaly eýmenjiň özi däl, maslygam galmasa şonça şat. Gazabyna bäs gelmän gapdalyny sermän agent, Sen meni kim hasap edýärsiň diýip gygyrdy. Halkyň gargyşyna galan ýigrenji dönük hasap edýän. Muňa al meýdan diýerler. At çaryn diýseň gel bäri. Durdynyň özünden öň onuň ýoldaşlary ýaralaryna ýapyşdylar. Emma Jepbaryň eli ýaragyna barmady. Onuň ýoldaşlary bolsa oňa igendiler. Iki duşman bir-birine ýigrenji göz bile garandan soň, her haýsy öz ýoluna baka hereket etdi. Gün gyzdy. Meşiklerdäki suw düýbi deşilene döndi. Günüň gyzgyn çylgymlary ýolagçylaryň ýüzlerine, ýalaňaç boýunlaryna çyrmaşdy. Şemalsyz petiş howada gyzan çägäniň gyzgyn howry olaň demligini daraltdy. Gara dere batan atlar haslap dem aldy. Ýolagçylar tizräk Aýgörene ýetmäge çalyşdylar. Aýgören Marydan bir menzil ýoldy. Şol oýda birnäçe guýy bolup, hemişe şolardan çarwalaň mallar suwlardy. Ýolagçylar Aýgörene ýetdiler. Emma onda il-de ýokdy, mal-da ýokdy. Guýularyň agzynda gowa-da ýokdy, nowa-da ýokdy. Adatdaky ýaly, çekilip, dökülen suwlaryň çygy-da ýokdy. Guýulaň agzy, gadymky suw dökülen oýlar şorlap ýatyrdy. Ýolagçylar atlarynyň irişme tanaplaryna ulňap, çuňňur guýudan at torba bilen suw çekdiler. Emma o suw dadar ýaly däldi. Onuň porsy üýk ysyndan başga tagam edil zäk ýaly diliňi ýaryp barýardy. At torbalary atlara tutup berenlerinde olar ilki ysyrgandylar. Emma ondan datman dodaklaryny tamşandyryp, ýüzlerini kese sowdular. Öňki suwsuzlygyň üstesine-de, ymsyran ýolagçylar ýaňadandan ýola düşdüler. Sazakly, çerkezli, gandymly, serinli geriş-geriş gumlaň yzy gutarmady. Garagumuň ýapylarynda, depelerinde çöl jandarlarynyň yzlary tagma bolup ýatyrdy. Käbir sazagyň düýbündäki köwekden guýrugy sümek ýaly tilki turup gaçýardy. Käbir çerkeziň kölegesinde maral towşan möle gözlerini balkylladýardy. Ýolagçylaryň ýaraglary üpjün bolsa-da, aw awlamak, keýp çekmek ýatlaryna düşmeýärdi. Gaýta giň agzyndan ýalyn sowurýan gurak Garagum olaň özlerini awlamaga ymtylýardy. Ýolagçylaryň agyzlary şepbeşdi, dodaklary pakgardy. Kentlewükleriniň arasynda ýuwdunmaga tüýkülik galmady. Başlaryny aşak salan atlar dillerini sallap başladylar. Durdynyň ýoldaşlaryndan biri üzeňňisine galyp seretdi. Onuň gabadynda gür sazakly bir ýapy göründi. Ol tüýküligi tükenen agzyny pakgyldadyp, Men şo ýapa çykýançak mydar ederin. Emma şondan aňyrda-da oba görünmese, özümi lapba ýere goýbererin diýip, eýeriň üstüne gondy. Şo ýapa-da çykdylar. Ondan aňyrda ýene ýapy göründi, oňa-da çykdylar. Emma oba görünmedi. Ýolagçylaryň gürrüňi gutardy. Olaryň hiç birinden ses çykmady. Diňe çaýkanyp ýöreýän atlaryň üstünde ysgynsyz yranyp otyrdylar. Şo barmana. Olaryň öňlerinde ýol ugrunda iki-üç sany gara göründi. Olaň ýolagçydygy mälim boldy. Atlylar soňky güýçlerini toplap, şoňa baka at goýdular. Iki düýeliň yzyndan ýetenlerinde olaň ilki sözi suw boldy. Bary-ýok, ýeke tüňçe suwa olaň ilki bilen biri ýapyşdy. Ol bäş-üç owurt göndermäge mähetdel beýleki oň elinden dartyp aldy. Durda-da diňe bäş-alty owurt galdy. Durdynyň wäşi ýoldaşynyň gözi biraz ýerine gelenden soň, Dünýäde hi suwdan şirin zat barmyka diýip tamşandy. Düýeliler olara ellerini uzadyp salgy berdiler. Ho-ol agajyň başyndaky galgaýan esgini görýäňizmi? Ana şol Seýit öwülýädir. Şoň guşluk tarapyndan demirgazyga bakan dury suw akýandyr. Atlylar olaň tüňçe käselerini alyp, suwa ýetdiler. Murgabyň Hinduguşdan gaýdýan şirin suwy Mara ýetmän, Marydan geçip tarazlara, ownuk ýaplara bölünýärdi. Şonuň kem-kemden inçelip gelýän bir goly ýapgylt ýabyň ugry bilen zyrmyrylyp barýardy. Onuň gyralarynda ýylgyn, gamyş, hyşşa ýaly ösümlikler gögerip, Garagum bilen ara serhet çekip barýardy. Dury suw gyrasyndaky şägerleri ýalaýardy. Durdy şo suwa açgöz bilen nazar salandan soň, Nirde suw bolsa, durmuş şo ýerde diýip tassyklady. Şondan aňyrda Mary aýagyndaky obalar daş däldi. Atlylar çaý başynda şo obalara nähili barjaklarynyň maslahatyny etdiler. Obada ýaragly görünseler, belki aklardan galan gaçgak diýip tutjaklar. Olar tüpeňleriniň gaýyşlaryny eýerleriniň gaşlaryndan ildirip, nillerini ganjygalary bilen daňdylar. Atlarynyň keçelerini üstünden salyp, göýä oba adamsy ýaly bolup sürdüler. Mary aýagynda dürli ekinli gözel meýdanlar ýaýnap gitdi. Her ýerden hellewläp tallar, iýmişli baglar göründi. Küren-küren obalar hatarlaryny ýazman otyrdylar. Owunjak suwly ýaplar ýollar kesip geçýärdi. Suw giden ekilmedik meýdanda hyşşalar, terjinler, gamyşlar, topalaklar saz bolup göterildi. Şo sazlardan sülgünler pasyrdaşýar. Suwdan mähirli ganan ýolagçylaryň olara ýürekleri gyjyklasa-da, häzir tüpeň sesini çykarmak mümkin däldi. Ýol kenarynda oýmur-oýmur şorluk meýdan duzdag ýaly agaryp, çaňjaryp ýatyrdy. Eşekli, atly, arabaly ýolagçylar köpelýärdi. Ýol ugrundan tozan göterilýärdi. Ýolagçylar Küren obaň çetindäki bir garybyň öýüne düşdüler. Daýhan olary gorky bile kabul etdi. Atlaryny çuňňur jaryň içinde gizledi. Daşdan gelýän ýolagçylar gyzgyn nahar bile hezzetläp bilmedi. Hatda myhmanlaň aşagyna düşek, üstlerine ýorganam tapmady. Olar at keçeleriň üstünde ýatdylar. Myhmanlar ir atlandylar. Gapylary tamly, töweregi bagly obalaryň gapdalyndan geçdiler. Atly-arabaly ýolagçylar has köpeleni üçin tozan asmana göterildi. Birdenkä olaň duşundan Durdynyň bir tanyşy peýda boldy, atlaryny jylawlady. Birjigem eglenmäň-de düşüberiň. Ýoluň ugrundaky görnükli öý gelşikli tam Durdynyň gözüne gowy geldi. Emma ýol ugry bolany üçin biraz ätiýaç etdi-de, nireden gelip nirä barýanyny, näme üçin barýanyny mälim etdi. Emma şo ýigit olary rahatlandyrdy. Siz indi Gyzyl goşuna geldigiňizi hasap ediň. Şo ýigit Gyzyl goşunyň azyk işine hyzmat etmäge başlanlardan biri ekeni. Ýolagçylar haly bilen bezelen päkize öýüň içinde derçiräp çaý içdiler. Täze soýlan toklyň çekdirmesi hem gelip ýetdi. Durdy gapak ýaly mähnet gyzgyn çöregi, şor çekdirmäni, ýagly gapyrgany aýratyn işdä bile çeýnedi. Onuň Öýleri gurplandy. Iki günlük ýadawlyk ýolnup zyňlana döndi. Şondan soň o ýigit olaň öňüne düşüp olary ştaba alyp bardy. Durda gözi düşende, Iwan Timofeýewiçiň gözleri söýünç bile balkyldady. Birnäçe wagt mundan ozal nirä ädim urjagyny bilmän ikirjiňlenýän, egnini ýygyrýan ýigidiň häzirki aýgytly keşbi ony adatdan daşary guwandyrdy. Soňky günlerde onuň Gyzyl Goşun üçin, halk üçin eden hyzmatlary ony mäkäm gujaklamaga mejbur etdi. Durdy oňa ilatyň tabşyrygyny mälim etdi. Interwensiýa hem onuň dikme hanynyň ýyrtyjy penjesinden sypan, aklara garşy ýumrugyny berk düwen Tejen halky Gyzyl Goşuna gujak açýar. Tejen halky Gyzyl Goşuny duz-çörek bile garşylajak. Tejen halky Gyzyl Goşunyň ýoluna gyzyl kerwen bilen suw çykarjak. Aklaryň ýyrtyjy nökerlerini ilat içine goýbermän saklaýan Gyzyl han Gyzyl Goşun komandowaniýesiniň buýrugyna garaşýar. Iwan Timofeýewiç Tejen ýaşulularynyň, Gyzyl hanyň hatlaryny okandan soň ilatyň hal-ýagdaýyny, aklar ştabynyň näme çäre görýänini sorady. Durdy bilen bolan gysgajyk gürrüňden soň komanduşçy olary azyk hyzmatkärine tabşyrdy. Hiç bir harajatdan çekinmedi. Delegatlar iki-üç gün mazaly hezzetli. Bular ýorlup gelendirler. Goý dem-dynçlaryny alsynlar. Iküç günden soň men belki bulary öz ýanym bile äkidip, Jojukgula düşürip goýbererin. Durdy Artyk bilen duşuşmagy komanduşydan haýyş etdi. Iwan Timofeýewiç oňa mälim etdi. Artyk Babaly häzir harby gulluk wezipesinde. Ertir şu wagt şu ýere gelseňiz, Artygam şu ýerde bolar. Ertesi gün Artyk Durdyny gozgalaň bile gujaklady. Ol onda dogma ýurduň, Aýnanyň, hatda Babalyň-da keşbini gördi. Şolaryň oýy, mähri ony çendan sähnelik hetdine ýetirýärdi. Emma olar bilen beýnisinde düýş ýaly bolup galypdy. Tokga gaýdyp gelenden soň, Durdynyň hatyny okandan soň, o maşgala tarapyndan rahatlanypdy. Şeýle-de bolsa, Durdyny gören badyna Nurjahanyň saglygyndan, Aýnanyň özüni saklaýşyndan, Babalynyň emedekleýşinden, güjürdisinden yzyny kesmän sowal sorajakdy. Emma şatlykly gozgalaň oň diline bir salym badak atdy. Oň ýagdaýyny aňlan Durdy derrew oňa maglumat bermäge durdy. Artyk, maşgalaň öz görüp gaýdyşyň ýaly gurgun. Hiç haýsynyň hiç bir zada mätäçligi ýok. Biz tarapdan çigit ýaljak ünji edinmesin diýdiler. Babar emedekleýä, aýak üstüne galjak bolýa, güjürdeýä. Belki olam öz dilinde kakama salam aýt diýendir. Artyk özüni tutdy. Oň ýüzüne şatlyk ýalkymy çaýyldy durdy. Meň maşgalam nirede? O barada men saňa ozal ýazypdym. Olar heniz öz goýup gaýdan ýeriň Garryçyrlada. Sen ony nirden bildiň? Ýöne bilmek däl, men olary görüp gaýtmak niýeti bilen baryp gaýtdym. Biz şu ýeri bilen öwrenişip durus, entek Artyk gelýänçä sabyr edeli diýdiler. Men eýsem, atadan ýeke däl-le. Seni ýeke goşawbasy däl, bütin Tejen halky öz dogany hasap edýär. Seni özlerini azat ediji diýip düşünýärler. Hatda seni bir wagtda atmaga synanan Gyzyl hanam saňa halys ýürekden salam aýtdy. Sary aga seň hakyňda erteki aýdyp berýär. Artyk, Aýnanyň Peleň barada eden işini kemsiz diňländen soň, oba adamlaryna, ekin meýdanlaryna, ownuk ýaplara, Tejeniň selme ýandaklaryna çenli sorap çykdy. Durdy dogma ýurduň şeýle şirindigini Artyk bile gürrüňleşenden soň has çuňrak düşündi. Komanduşy Durdyny wagonda äkidip, Jojukguldan düşürip goýbermän başarmady. Aklar Garybatadan tä Tejene çenli demir ýol söküp taşlapdyrlar. Köprüleri otlapdyrlar. Ýol bejerilip ýetişilýänçä ep-esli wagt gerekdi. Olaryň atly razwedkasy hem Jojukla çenli gelip gidýärdi. Şonuň üçin olara ýene çölden gaýtmak miýesser geldi. Ştab Durdynyň horjunyny sowet gazetlerinden, dürli öwüt-ündew kitaplaryndan doldurdy. Olaň gollaryna sowet gullukçysy hökmünde şahadatnama berdiler. Komanduşy olary ýola salanda tabşyryk berdi. Siz Tejen ilatyna mälim ediň. Gyzyl goşun aklary hem interwentleri ýakyn wagtda Zakaspiden kowup çykarar. Goý ilat aklaň ýalan patarrakysyna ynanmasyn. Ýagdaýyny tapanlar, goşun hüjüme geçende suw kömegini etsinler. Gyzyl hanyň jigitlerini biz özümiziňki hasap edýäs. Biz barýançak, aklaň otrýadyny ol il içine goýbermezlige çalyşsyn. Ýagdaýyny tapsaňyz, Tejen şäherindäki türkmen jigitlerine düşündiriň. Olar Gyzyl goşuna bakan ok atmasynlar. Başarsalar kömek etsinler. Bolmasa wagtlaýyn oba içine bakan gaçsynlar. Biziň olarda hiç bir kitüwimiz ýok. Biz olaň allananlaryny bilýäs. Biz tarapdan olara hiç wagtda zowal bolmaz. Artygyň polky belki hüjüme başlanjak günden öň barar. Baryň, Tejen halklaryna, Gyzyl hana bizden dostlarça salam aýdyň. Durdy dagy Tejene gaýdyp gelenlerinde, eýýäm olary agtarýanlaryny, tutup berene ullakan sylag bellänlerini, olaryň gelmeklerine garaşýanlaryny mälim etdiler. Durdy Jepbar Burkozy ýene bir gezek ýigrenjilik bilen ýatlady. Eýsem-de bolsa ol Oraz serdaryň ştabyndan, satyn alma gullaryndan onçakly çekinmedi. Aklaryň gözüne güýdüşip gije şäher golaýyndaky un zawodyna bardy. Ol un zawodynyň maşinisti Awenesýan hem onuň pomoşnigi Annaly bilen ýakyn tanyşdy. Awenesýan oňa rewolýusiýalar hem bolşewikler partiýasy barada kän gürrüňler beripdi. Durdynyň pikiriniň degişmeginde, aýgytly bir netijä gelmeginde onuňam peýdasy ýetipdi. Indi Awenesýan bolmasa-da, onuň ýerine galan türkmen oglan bardy. Ol şonuň üsti bilen Ahal atly polkunyň komandirini çagyrtdy. Komandir Durdyny öňden tanasa-da, oň Gyzyl goşun ştabyna baryp gelenine ynam etmedi. Durdy oňa sowet gazetini, kitaplaryny berdi. Komanduşçynyň goly çekilen, möhüri basylan şahadatnamasyny görkezdi. Iwan Timofeýewiçiň tabşyrygyny oňa mälim etdi. Komandir oňa kemsiz ynanandan soň, öz pikirini duýdurdy. Men häzir Oraz serdaryň ýanyna bararyn. Aklaryň ştaby şo wagt Tejen şäherindedi. Agam agyr syrkaw bahanasy bilen birnäçe günlük rugsat alaryn. Ondan soň gitdigim gitdigimdir. Sotnýa komandirlerine bolsa, Isläniňiz sowet goşunyna goşulyň. Ýaragyňyzy aklara baka öwrüň, juda bolmasa Mary taýdan tarkyldy eşideniňizden gaçyň diýerin. Ahal jigitlerine at-ýaragyň özüňki diýseň başga zat gerek däldir. Bolmanda-da olaň söweşmek niýetleri ýok. Meni çagyranyňa, dostlarça duýduranyňa minnetdar. Sag bol. Youtube Mirasym kanaly. 24-nji baş. Gyzylhanyň otrýady howatyrly ýagdaýdady. Aklar ştabyndan oňa her gün töwellaçy gelýärdi. Otrýadyň özlerine goşulmagyny talap edýärdiler. Bolmasa aklar ştaby oň üstüne goşun sürüp, baryny derbi-dagyn etjegi. Gyzylhany hem onuň tarapyny çalýan adamlary harby suda berjegi bilen gorkuzýardy. Gyzylhan oňa ters jogap gaýtarman, barlyşyk möhletini dürli bahanalar bilen tesdirýärdi. Şonluk bilen Gyzyl goşunyň hüjüme geçmegine garaşýardy. Eýsem-de bolsa, otrýadyň haly howp astyndady. Gedaý itden gorkar, it gedaýdan nakylyna görä, aklar ondan has öteräk heder edýärdiler. Duýdansyz wagtda şähere çozmagyndan, ýa Duşak tarapdan demir ýol ýolmagyndan gorkýardylar. Gyzyl han gije-gündiz dumly-duşda dozor saklaýardy. Bir gün ertir howa ýaňy ýagtylyp barýan wagtynda Gyzyl hanyň üstüne gündogar tarapdan atly otrýad ýetip gelýäni mälim boldy. Nökerleriň şo wagt iň arkaýyn rahatlanýan çagydy. Gykylyk gopgun turdy. Aljyraňňylyk ýetişdi. Her kim ýerli-ýerden ýaragyna, atyna baka okduryldy. Oslaguz tarapdan gelýän otrýada bakan ot açmaga häzirlendi. Nämälim atly polky goýry tozan turzup, tolgunyp gelýärdi. At toýnagynyň güpürdisi ýer sarsdyrýana dönýärdi. Ertiriň howasy bile reňkdeş çal tozan ýel ýaly göterilýärdi. Öňdäki gelýän ahalteke aty müji ýaly kellesini dik asmana tutup, ýeňsesini tüňňerdip, toýnaklaryny kelemenledip urýardy. Oň üstündäki ak telpekli, gyrmyzy donly ýigit sarsman otyrdy. Oň gapdaly bilen bolsa dor aty çaknyşyp gelýärdi. Onuň egni şineldi, başy bolsa sargylt papakgyldy. Melewşi uzakdan tanan Gyzyl han jigitlerine baka gygyrdy, Jigitler! Artyk gelýä! Biz olary nyzam bile garşylalyň! Mary otrýadyny hem özüne goşan Artygyň polky nyzamyny bozman Agalaň alaňyna çykdy. Gyzyl hanyň jigitleri bolsa şo ýerde ýarym aýlaw nyzam tutup durdy. Gyzyl han ýalaňaç gylyjynyň sap taýyny Artyga uzadyp, başyny aşak egdi. Şo wagtda syçrap galan gün Gyzyl hanyň jigitleriniň gözüni gamaşdyrdy. Olar demlerini alman, Gyzyl han şo durşuna mertlik bile durarmyka? Artyk oň başyny togalarmyka diýip oýlandylar. Şo soraglar jigitleriň her biriniň beýnisine gelip geçdi. Gyzyl han bir durşuny üýtgetmän, sarsman durdy. Diňe agyr dem alanda oň böwri müňkülledi. Şo ýagdaý Gyzyl handan beter Artygy heýjana saldy. Ol özüne ölüm gezeýän ýüzlerçe ýaragyň öňünde özüni ýitirmedigem bolsa, häzirki ýagdaý gylyjyň sap taýy oň bogazyny doldurdy. Ol kynlyk bilen özüni tutup, Gyzyl hanyň gylyjyny aldy-da, Gün şöhlesine ýalpyllaýan jöwher ogşady. Ondan soň ony iki eliniň üstüne tutup Gyzyl hany tutdy. Gyzyl hanam ony iki eliniň aýasynda tutup ogşandan soň dikeldi. Olar bir-biriniň egninden gol saldylar. Jigitler şondan soň owlak-guzy ýaly gatyşdylar. Ertesi gün, ýedinji iýunda, Gyzyl goşun komandowaniýesiniň hökümine görä, aklary Tejenden kowup çykarmalydy. Artygyň polky günbatardan aýlanyp, demir ýoluň guşluk taýyna geçip, şäheriň günortasyndan eňmelidi. Gyzyl han bolsa öz otrýady bilen göni şähere baka çozmalydy. Bu gün bolsa uzak ýoldan gelen jigitler, özleri dynç alyp atlaryna dem bermelidiler. Jigitler, komandirler çaý başynda bagşynyň töweregine aýlandylar. Goşa tamdyraň tary saýrap başlady. Bagşy ilki bilen pessaý heňe tutup, Nowaýydan birnäçe heň aýtdy. Ondan soň bolsa tamdyralaryň tarlary çekilip, bagşyň belent owazy dumly-duşa ýaňlanyp gitdi. Halkyň söýgüli şahyr Keminäniň possuny 40 ýama bolsa-da, joşgunly ýüreginiň tegmilli ýokdy. Oň söýgi hakyndaky solmaz aýdymlary halk arasynda ýüz ýyldan bäri ýaňlanyp gelýärdi. Bagşy Keminäň aýdymlaryna gygyrdy. Aşygam saklanabilmen, Saýraýan diliň derdinden, Bilbilem uklaýa bilmen Gyrmyzy gülüň derdinden. Jan, jan diýen joşgunly sesler agalaň alaňyny ýaňlandyrdy. Bagşy ondan soň Keminäň Akmeňli aýdymyny aýtdy. Ýol ýöräňde iki goluň tellener, Ak göwsüň üstünde mämäň ýellener. Ilkagşamdan ýatjak ýeriň bellener, Ýatsaň ýanyň ýere degmez Akmeňli. 100.000 jilwe bilen kylar sen mukam, Goýnuň pasly bahar açykdyr ýakaň, Ak mämäňe çybyn gonup owlankaň, Ulalaňsoň yzy mälim ak meňli. Bagşyň säkdirýän sesi, sazyň zaryn iňňildisi jigitleň näzik damarlaryna dürtdi. Olardan birnäçesi joşgunlaryny daşlaryna çykaryp, sazlaşdyryp gygyrdylar. Şol owaz, şol iňňildi diňçileriň ýüreginde çuňňur duýgular oýandyrdy. Artyk gymyldaman otyrdy. Ol gabaklaryny galdyryp, kirpiklerini gyrpman uzak bir ýere garaýardy. Aýna oň gözüniň öňüne geldi. Oň bilen ilki duşany, kädili ýabyň içinde sabyrsyz garaşany, sazyň içinde keýpihon dalaşany, iň soňunda garryçyrlaň oýunda boýnundan gol salyp ogşap galany birin-birin gözüniň öňünden geçdi. Aýnaň ony öz jany ýaly görmegine garaman, Artyk üçin o wagtda azat söýgi ýokdy. Aýnany goýup gaýdan ýerinde-de şemalyň nähili ösjegi mälim däldi. Häzir bolsa gadymky dar dünýäniň tärimleri çagşap, jahan günsaýyn giňäp barýar. Dem almak ýeňilleşýär. Tamdyranyň saýraýan dili, aýdymyň göçgünli owazy Artygyň gulagyna ilmedi. Ol diňe aýdym-sazyň arasy kesilende özüne gelip, ýeňillik bile dem aldy. Artyk gije ýarymdan agandan soň, öz polky bilen ýola düşdi. Aýlaw ýol bilen demir ýoldan ötüp şäheriň gündogaryna aýlandy. Aklaryň dozorlary ony Ahal polkudyr hasap etdiler, şo töwerekde Gyzyl goşunyň bolup biljegini göwünlerine getirmediler. Daň saz berende, Göksüýri tarapdan toplar gümmürdedi. Gyzyl artilleriýa aklaryň pozisiýasyna bakan ot açdy. Tejen şäherini berkitdik hasap eden aklar güýçleriniň esasyny Göksüýrä baka sürüpdiler. Gyzyl goşunyň esas güýji bolsa, aklaryň garaşýan tarapyndan eňmän, çöl içi bile aýlanyp, şäheriň gündogar guşlugyndan, Maşat köwüň üstünden eňdi. Artygyň polky komandowaniýanyň hökümine görä, şäheriň günortasyndan çozdy. Günbatardan bolsa Gyzyl hanyň otrýady, bir ýandan şäheri dowla saldy, ikinji ýandan bolsa Duşak bilen aradan demir ýoly pozdy. Aklaryň Ahal polky, onuň komandiriniň aýdyşy ýaly toplar gümmürdäp başlandan, Aşgabada bakan ökje göterdi. Türkmen pulemýot komandasy söweşiň iň gyzgalaňly wagtynda öz pulemýodyny aklara baka öwürdi. Tomsuň güni öz ýörelgesini üýtgeden ýaly ýer ýüzüni ýandyryp geçmek ahtasynda bar ýaly, gos-golaýjakda labyrdap ýanýardy. Onuň uçguny diňe bir howany däl, ýeriň ýüzünem hünji depilen ýaly ýalpyldy bilen doldurýardy. Günüň ýandyryjy ýalny gök otlary bireýýäm saman edip taşlapdy. Gök ösümlikler, çaly çerkez, gandym sazak, selme çogan, ýylgyn ýandaklar-da ýazky goýry ýaşyl reňkini ýitirip, suwsan ekin ýaly solgun görünýärdi. Şol gyzgyn howada Gyzyl goşun Tejen şäherine golaýlaýardy. Pyýada goşunyň baklaşkalaryndaky suwlar bireýýäm gutarypdy. Göksüýridäki howuzy aklar zäherläni üçin kerwen ondan çelegini dolduryp bilmändi. Demir ýol weýranlanany üçin Mary tarapdan entek poýezdem gelip bilmeýärdi. Kerwen Jojukla gelip gelýänçä bolsa gün ýaşjakdy. Duşmanyň garşylygy gowşap, bronewikleriň atyşygy, Top gümmürdi kem-kemden uzaklaşýardy. Emma suwsuzlyk belasy mährewsiz hüjüm edýärdi. Agyr söweşi başyndan geçiren goşun gyzgyn howura çydaman ysgyndan düşdi. Kä gumda, kä adyrda entäp başlady. Eýsem-de bolsa, goşunyň hereketini saklamak mümkin däldi. Mawy bilen Kulagin bile barýardy. Gyzgyn howur Kulaginiň ýüzüni-gözüni ýandyrýardy. Dodaklaryny kepedýärdi. Gurbuny ysgynyny alýardy. Aýaklary ýer tutman enteýärdi. Onuň içinden turan gyzgyn howur daşky howadan-da aýylganjyrakdy. Onuň diňe agzy däl-de, bütin agzasy suw talap edýärdi. Emma çöl içinde suw barmydy? Diňe salgym göteren takyrjak ýerler oň gözüne suw bolup görünýärdi. Ol, Mawy, anha, suw diýip şoňa baka ümzük atýardy. Emma suwsuzlyk Mawyny bu sapar ysgyndan salmandy. Aýratyn bir guwanç ony ganatlandyrýardy. Häzir diňe bir özüni däl, Kulagyny-da özi bilen alyp barmaga özünde güýç syzýardy. Hakykatdan-da, Mawy oň tüpeňini öz egnine alyp, goltugyndan söýget berip gelýärdi. Kulagin aýaklaryny batgadan sogurýan ýaly süýräp alýardy. Dili agzyna sygmaýan ýaly wazzyk-wuzzyk gepleýärdi, Wah, Sibir! Tükeniksiz kölleň, sümme tokaýlaň gurbany bolsaň! Mawy, men Sibiriň 60 gradus aýazyny ýene görermikäm ýa-da 40 gradus gyzgynda köýüp galarmykam? Mawy enteýän Kulaginiň goltugyna has ykjamrak ýapyşdy. Kulagin, biz ýeňdik ahyry. Görýärmiň? Duşman ökje göterdi. Top sesi kem-kemden uzaklaşýar. Ynha, haý diýmän Tejene bararys. Onuň şähere suw berýän dury kölünde ördek bolup ýüzeris. Kel aga, başyňa tüý çykarmyka? Kulagyn, sen bu gün nähili? Sen hemişe hiç bir kynlygy kynlyk saýman, diňe geljege umyt baglaýardyň ahyry. Sen ruhdan düşme, biz ýakyn geljekde Sibiriň howasy we Türkmenistanyň howasyny deňläris. Sowet ülkesiniň hemme ýerinde bir kybapdaş, jana ýakymly, mylaýym howadan asuda dem alarys. Mawy, meň demligim daralýar. Näme üçin meň demligim daralýar? Da asuda dem alarys. Men oňa ynanýan. Ýöne, ýöne dem almam kynlaýar. Kulagyn samrap başlady. Mawy, hany, hany Irina? Irina, Irina suw getirýärdi. Hany ol nirede gizlendi? Irina! Hä, Irina jan, suwy bäri al, suwy bäri. Irina, hany gel, bir öpeýin. Kulagin gollaryny gerip entände, Iraň ýerine Mawyň egnindäki goşa tüpeňi gujaklady. Mawy, ysgyny gaçan Kulaginiň goluny öz boýnundan salyp, bilinden gujaklady-da, bütin agramy özi çekdi. Huşuny ýitirip başlan Kulaginiň şöhlesi gaçan gözleriniň öňünden Sibiriň owadan tebigatly gözel görnüşi geçip başlady. Birdenkä bolsa ýaşyl tokaý örç alyp, tütüni asmana göterildi. Kulagin şonda gözlerini petretdi, ysgynsyz elleri bilen bir zat sermedi. Mawy, tüpeňi bäri al, at! Kulagynyň kellesi Mawynyň egnine ýaplandy. Şu halatda bolsa demirgazyk tarapdan Mawynyň gözüne kerwen göründi. Mawy oňa çiňerilip seredende kerweniň özlerine baka gelýänini saýgardy. Kulagyn, suw gelýä, suw! Suw! Kulagyn mäzleşen gözlerini demredip, bir ýana seredýän ýaly görünse-de, hiç bir zat oň gözüne ilmän ýene samrady. Irina! Suw! Pyýada goşunyň şondan artyk gymyldara mejaly galmandy. Kerweniň ýetip gelýänine gözi düşen komandir goşunyň aýak çekmegine, suwa garaşmagyna komanda berdi. Her kim duran-duran ýerinde kim urpaga, kim takyr ýere, kim çöp düýbüne özüni goýberdi. Mawy Kulagyny gyrymsy sazagyň ala kölegesinde ýatyryp, kellesiniň aşagyny ýumşak çöpden ýassyk etdi. Şo wagtda bolsa kerwenden ozup gaýdan Sary peýda boldy. Komandir onuň kimdigini saýgarmaka, Mawy oňa, Sary aga! diýip topuldy. Sary Mawyny mäkäm gujaklandan soň, goşunyň suwsuzlyk belasyna uçranyny görüp, onuň komandirine maglumat berdi. Daýhanlaň suw-çörek kerweni Gyzyl goşuny Gün doganda garşylamakçydy. Aklaň atly otrýady kerwene ýol bermedi. Kerwen nirä ýüzlense, şoňa baka ok ýagdyrdy. Şoň üçin kerwen uzak demirgazykdan aýlanyp gelmäge mejbur boldy. Uzyn kerweniň öňi gelip ýetende, oň yzy gözýeterden uzakdy. Suwsan goşun suwly kerweni gelnalyjy ýaly garşylady. Mawy Kulagyna suwy az-azdan berdi. Kulagyn düşüniksiz pyşyrdap, ysgynsyz eli bilen onuň goşaryndan ýapyşdy. Suw talap etdi. Dodaklaryny tamşandyryp, kem-kemden ölügsi gözlerine şöhle inip, özüne gelip başlady. Dikelip oturdy. Janym şypa tapdy, diýip seslendi. Mawy, Meni ölümden gutaran kim? Mawy oňa gözüňe gülüp duran mähnet gyrmyzy çörek hödürleýän Saryny görkezdi. Gyzyl goşuny agyr ýagdaýda gollan Tejen daýhanlary, Anha, oň ýolbaşçysy Sary aga. Gurbuna gelen Kulagyn hasanaklap galyp Saryny gujaklady. Soldat kim? Işçiniň, daýhanyň ogly. Soldat kim üçin uruşýar? Işçi daýhanyň bagtly durmuşy üçin uruşýar. Daýhan bolsa gerekli ýerinde soldaty ölümden gutarýar. Sag bol, Sary aga. Gyzyl goşun komandowaniýasy aýgytly wagtda siziň şu aýgytly ädimiňizi hiç wagtda unutmaz. Bir saçak nan göterip gelýän Gandymyň gözi birdenkä Mawa düşüp, saçakdaky nanlary soldatlaryň üstüne pytratdy-da, şoňa baka topuldy. Atam mähirli gujaklady. Mawy! Ýok, Hannazaryňky däl. Meň Mawym. Meň gardaşym, meň edermen oglum. Mehinli, ýok, ýok, Maýsa. Hany meň Maýsam? Baýlaň agzyny gum garbadan sen näme? Maýsa dämi? O taýyr gelin nätdi? Gandymyň gülküsine belet Mawy ondan haýykmady. Onuň iki egnine ýapyşyp hyrydar göz bile ýüzüne çiňerildi. Gandym aga, döwür indi biziň döwrümiz. Gandym aga Maýsa ertir Anna Petrowna bilen Tejen şäherine geler. Şonda sen, men eger öýde bolmasam, meň jerenjigim ata höküminde ogşagyn. Gandymyň gülküsi çöli ýaňlandyrýan wagtynda, Gyzyl goşunyň öňdäki sapy şähere girip başlapdy. Gün eginini iki deňlände, Gyzyl hanyň otrýady bazar meýdanynda nyzama durdy. Ýeňiş dabarasy bilen göwünleri göterilen jigitleriň ruhlary örän belentdi. Dek düýn şo ýeriniň özünde ak ofiserleriň porsy demleri sap howany pozan bolsa, häzir Gyzyl goşunyň sapyna täze giren jigitleriň ynamdar gözleri Krasnowodska baka garaýardy. Gyzyl goşun komandowaniýesiniň ýetip gelýänini gören Gyzyl han Smirna komandasyny berdi. Komandowaniýe özüne goşulan atly otrýadyň paradyny kabul edenden soň Çernyşow Gyzyl hanyň elini gysdy. Tejen otrýady Gyzyl goşun komandowaniýesiniň ynanjyny kemsiz ödedi. Komandowaniýe sizi şu günden başlap, özüniň edermen nökeri hasap edýär. Sag bol, Gyzyl han! Sag bolsun, edermen jigitler! Söweşde gahrymanlyk görkezeniňiz üçin komandowaniýe sizi söweşjeň Gyzyl baýdak bile sylaýar. Şo wagtda Merkulowyň oňa beren baýdagyny Çernyşow Gyzyl hana hödürledi. Gyzyl han iki dyzyny ýere epip, oň etegini ogşandan soň, baýdagy çep eli bilen tutup, sag elini telpeginiň etegine galdyrdy. Ýoldaş komanduşçy, Tejen otrýadynyň tä ýeňiş gününe çenli halk goşunyna wepaly boljagyna, men ähli jigitleň adyndan şu şöhratly baýdagyň şanyna ant içýän. Jigitleriň Gyzyl hanyň sesine goşup, Ant içýän! owazy bazar meýdanynyň üsti bilen giň ülkä ýaýrap gitdi. Gün şöhlesine lowurdaýan baýdagyň elwan reňki jigitleriň gözüne, hakykatdan-da, ýeňiş baýdagy bolup göründi. Durdy şo günüň özünde Gyzyl goşunyň pyýada bölümlerini birinji gezek synlady. Olar rawninadan bäri uzak ýol ýöräp, her ädimi ýarag güýji bilen boşadypdylar. Gözleri, ýüzleri güne ýanypdy. Suwsuzlykdan birnäçesiniň dodaklary ýarylypdy. Tozan siňen, sülleren geýimleriniň eginleri, Ýagynlary şorlapdy. Emma olaň argyn ýüzleri, hyjuwly gözleri ar alyjylyk, ýeňşe ynanjylyk bilen ýanýardy. Durdy öz ýanyndan, Bular sowet hökümetine wepaly. Belent maksat ugrunda janlaryny aýamaýan gahryman adamlar. Beýle goşuny ýeňip bolmaz diýen karara geldi. Artyk öýüne baryp gaýtmak üçin komandşydan üç günlük rugsat aldy. Polky wagtlaýyn Tyçenka tabşyrdy. Polk komandiri Aşyra-da şonça wagt möhlet berdi. Aşyr yzyny tirkän Meleguş käliň ýakasy bilen günbatarlyga bakan ganat baglady. Melewşiň ýelgini guýynyň başynda suw alyp duran Ataýry gelin entetdi. Ol özüni rastlandan soň, giň gorgunyna barýan Melewşi kelle tutuşyndan, ädim urşundan tanady, gykylyk etdi, Aýu, Artyk, aýak çek! Melewşiň ýüzüni bir göreýin! Ataýry gelniň çaňňy sesi bütin oba ýaýrasa-da Artyga ýetmedi. Synjak kylmaga oturan Mämmetweli ok ýaly atylyp gelýän atlylary görende, Özüni tutmak üçin gelýändir-de hasap edip, uçguryny baglamaga-da ýetişmän, öýüne baka ýazmakçy boldy-da, kündügine büdräp ýykyldy. Uçup gelýän batly tomazak oň ýalaňaç tenini urdy. Hojam ok degene dönüp ýatan ýerinden aýylganç gygyrdy, Dat! Kömek! Goňşular topulyp, ony dik oturtdylar. Hojam aga näme boldy diýip soradylar. Hojam gözlerini petredip, töweregine garandy. Meni atdylar! Kim atdy? Hojam günbatara bakan elini salganda, artyk kiçijik nokat ýaly bolup görünýärdi. Gandymyň baýlara, hojama bir zat bolanda keýpi gelýärdi. Häzir oň şatlanjak wagtydy. Hojam, ok niräňden degdi? diýip sorady. Ine, edil şu ýerimden, diýip, hojam eli bilen gapdalyny barlady. Gandym ha-haýlap güldi. Diriň-diriň bökdi. Gülki arasynda hojama nesihat berdi. Hojam, oň degen ýeri azyp, iriňlemese-de biridir. Sen oňa derrew käşir ýap, käşir. Şo wagtda Ataýry gelniň, Günbatara bakan palçewik geçdi. Artyk bilen meleguş uçdy diýip gygyrýan sesi gaýtalandy. Hojam özüni tutjak ýaly edipdi. Şo wagtda bolsa Artyk gözüniň öňüne gelip, ysytma tun ýaly sandyrady. Hojamyň titremesi, Ataýry gelniň çaňňy sesi Gandymyň köhüni getirdi. Ol, Adamlar, gözüňiz aýdyň, how! diýip gygyrdy. Şo sese Aşyryň enesi hamsygyp çykdy. Hany Artyk? Hany, Aşyr jan nirede? Şo wagtda bolsa atdan agan Aşyr ejesini gujaklady. Obanyň ähli adamsy Aşyryň daşyna üýşdi. Gandym oň birinden gujaklap aýlasy geldi, emma güýji ýetmedi. Oňa hyrydar çiňerildi. Aşyr! Tüweleme, tüweleme! Sen-ä adam bolaýypsyň! Aşyr. Oň sözüne ýylgyrdy. Gandym aga, men pälelik ýyl Russiýa gidemde, adam boldumkam öýdýädim-le. Äý, o wagt seň eşigiň oda atsaň tütejek däldi. Ýüzüň ýuwhadan gorkanyňky ýalydy. Ynha, indi gör, tüweleme, sen serdara meňzeýärsiň. Gandym aga, ýeke men däl. Gyzyl goşunyň hemme esgeri şeýle. Iňlisleň ümdüzine çaçanlary şoň üçin näme-näme. Şu gün daňdandan bäri ýer sarsdy weli, göwnüme bolmasa, menşewiklerem kül-peýekun etdiňizmikäňiz öýdýän. Gandym aga, ýene biraz sabyr et. Saglyk bolsa ülkäni bütin har-hamardan saplarys. Aşyryň sowet esgeriniň üstünlikli gelmegi mynasybeti bilen goşa owaz toýa aýlandy. Goýun soýulmaga durdy, gazanlar atalmaga başlady. Bagşy gelýänçä Aşyr öz obadaşlaryna sowet häkimiýetinden, Gyzyl goşunyň edermenliginden, dünýä ýagdaýyndan gürrüň berdi. Aşyryň gürrüňini obanyň çagajyklaryna çenli agyzlaryny öwüldip diňlediler. Ol öz sözüniň soňunda dabara bile gutardy. Obadaşlar! Sowet döwründe hökümet halkyň özi. Döwür bize döndi. Bize bakan ýagty gün, bagtly durmuş gujak açýar. Ýaşasyn sowet häkimiýeti! Ýaşasyn beýik rus halky! Aşyryň täze sözleri diňçileň gözleriniň öňünde täze dünýä açdy. Daýhanlaryň şatlykly ýüzlerinde ýagty şöhle oýnady. Gandymyň gözýaşyny telpegi bilen süpürýäni Aşyryň gözüne ildi. Ýeri, Gandym aga, saňa näme boldy? Demini sojap alan Gandymyň sesi agyly çykdy. Wah, inim, näsini aýdýarsyň, şu wagt sähet bolak bolsa, ýüreginiň şatlykly joşgunyna bäs gelmän möňňürip aglardy. Guwanç gujaklap galanda, adam özüni saklap bilýärmi näme? 25-nji baş. Durdynyň Marydan getiren şatlykly habary Aýnany hem bütin maşgalany rahatlandyrypdy. Eýsem-de bolsa uzak wagtyň aýralygy öz hökmüni ýöredýärdi. Nurjahan adamlaň ýanynda syr bildirmän saklansa-da, ýeke galanda gözüniň ýaşyny saklap bilmeýärdi. Käte onuň zeýrenji Aýnaň-da gulagyna ilýärdi. Balam, men belki seni görmän ölerin. Uruş ody ahyry. Kim bilýär, belki sen duşmanyň gylyjyna rast gelensiň. Aýna-da Artygyň ömri barada az oýlanmaýardy. Gyzgylt öwüsýän ýaňaklary agyr gaýgy netijesinde biraz soluk görünýärdi. Emma ol özüni mertlerçe saklap, beýlekilere-de basalyk bolýardy. Nurjahanyň şonuň ýaly zarynyny eşidende, oňa göwünlik berýärdi. Artyga ölüm mynasyp däldir, sabyr ediň. Bu gün gelmese erte geler, birigün geler. Aýna şol sabyrsyz garaşylýan günleriň bir gününde alasarmyk ukudaky Babalyny Adajyk ses bile hüwdüledi. Babalynyň kakasy atyn oýnadyp geler, Ýatsyn-ýatsyn balasy, balam nirde diýip geler. Gije-gündiz ýadyna salar seni kaka jan, Gele-gelmän gujagyna alar seni kaka jan. Uzak ýoly gysgalsa kaka jany gelsedi, Öýümize nur dolsa, toý-tomaşa bolsady, Wah-u. Babyr irkilenden soň aýna daşaryk çykdy. Gün öýleden agyp, kölege ep-esli uzap başlapdy. Guýynyň oýundan ören sürli goýunlar agyr göwreleri bilen ýapa dyrmaşyp barýardylar. Olar günaşymdan gelip, günaşyma gidýänleri üçin, guýyň sowuk suwuny ýanjap-ýanjap içipdiler. Garynlary syrtlaryna aýlanypdy. Olaryň çüý ýaly sagdyn toýnaklary ürgün çägä çümýärdi, çykýardy. Ýapynyň ýüzi owunjak gyrmyly bolup görünýärdi. Çopan günaşymlyk azygy guýrugy jonnuk gök eşegine ýükleýärdi. Onuň ýanyndaky erindek gyzgylt köpek dilini sallap, haslap dem alýardy. Onuň çopana garaýan çuňňur gözleri göýä diýersiň, süriniň garamaty ikimiziň boýnumyzda. Biz uzak gije garawulçylyk çekmelidiris diýen düşünje bilen balkyldaýardy. Çopan heniz eşegine atlanmaka bolsa, gyzgylt köpek oň öňüni gabzap, haýal ädim urýardy. Guýynyň oýunda köşekli gök düýe yňryljyraýardy. Ýaňy etigenje buýraly köşek, guýrujygyny bulaýlap, ene düýäň gowzan emjeklerini taýly gezek sokjaýardy. Düýäni sagyp gaýdan eli gowaly, keten köýnekli, gursagy apbasyly, maňlaýy ildirgiçli gelin apaň basyp, gümmezekläp oturan öýe baka ýetip gelýärdi. Şo gün tomsuň gyzgyn günlerinden biri bolsa-da, howa onçakly yssy däldi. Günbatardan ýakymly şemal ösýärdi. Gapydaky teläriň astynda Şeker dokma çitip otyrdy. Teläriň eteginden gizlenip giren gün şöhlesi Şekeriň börügindäki sümsülelerde oýnaýardy. Emma onuňam aksowult ýüzünde gaýgy alamaty görünýärdi. O bir ýandan Artygyň aladasyny etse, ikinji ýandan el degipdir diýen gürrüň çykar howatyry bijaý horlaýardy. Kim bilýär? Belki ýigitler indi ondan ýüz dönderjek, belki, Aşyr oň ýüzüne seretjek däl. Eýsem-de bolsa Aşyr ýadyna gelende, Şekeriň ýüzi biraz açyldy. Ol dokmadan elini çekip, barmagynyň ujuny çala dişledi-de, bir zady görmek isleýän ýaly, töweregine garanjaklady. Emma hiç kime, Aşyra gözi ilmäninden soň, ýene ýüzüni aşak saldy. Ol soňky wagtlarda Artyk bile Aşyr ikisini deň ýatlaýardy. Kim bilýär, Aşyr hem indi belki ondan ýüz dönderer, belki indi oňa aýal üstüne habar gatarlar. Şol agyr oý Şekeri çendan sojadýardy. Aýna Şekeriň şo halyny kemsiz aňlaýardy. Emma oň derdini gozgamak islemeýärdi, diňe Artyk basymrak geläýse bolmaýarmy diýip oýlaýardy. Aýna haly çuwalyň gyrasynyň gidişini, erişleriniň sazlygyny synlandan soň, Şekeriň ýanyndan oturyp bir gezek çitişdi. Oň bassyrygyny salanlaryndan soň ikisi birden güpürdedip dara urdy. Şo güpürdi at toýnagynyň güpürdisini ýada saldy. Şeker öz ýanyndan, Artyk janam, atyny dükürdedip geläýse bolmaýamy diýip arzuw etdi. Dokmanyň bir ýan çetinde gelip oturan Nurjahan sesini çykarman, igini egirmäge başlady. Onuň düwünleri ýumrulan barmaklary gamşyň tozgasy ýaly pişgäni endigan süýndürip ýylanyň damagyndan çykan ýaly näzik sapagy bir sydyrgyn towlady. Nurjahanyň keşbinde agyr oýuň salan aladasyndan başga-da, Şekeriň gaýgysynyň alamaty görünýärdi. Ol dokmaçylaryň hiç birine seretmese-de, ýygyrtlaşan gabaklarynyň aşagyndaky şöhlesi öçen gözleri öz igine düşünje bile garaýardy. Ol öz ýanyndan, Artyk gün arasyny ölçemäge, bu gozulan igiň inçemik sapagy hem ýetmez hasap edýärdi. Ol şonuň ýaly minutlarda birnäçe wagt dymyp oturandan soň, Artyk barasynda gürrüň ederdi. Oň durmuşyndaky bir wakany ýadyna salardy. Juda bolmasa, uludan demini alyp, Artyk jan häzir gaçan ýagyň yzyndan at salandyr diýip, göwnüni hoşlamaga çalşardy. Ol häzirem şo gürrüňine başlamaga meýil etdi. Şo wagtda Babalynyň hyk-çoky eşidildi. Aýna emaý bile ýerinden galyp, pallaýan Babalynyň gujagyna alyp çykdy. Şo wagtda garaja öýe nazaryny diken Melewşiň toýnaklarynyň güpürdisi eşidildi. Oňa baka ýalta sereden Aýnanyň ýüregi gopdy. Birden dil tutulana döndi. Iň soňunda zordan seslendi, Ana, Kakajan gelýär. Aýnaň hopugyp çykan sesi Nurjahan gurba getirdi. Şeker teläriň aşagyndan towsup çykdy. Atdan agan Artygy üç ýerden, Babaly bilen dört ýerden gujakladylar. Begenjinden gözüniň ýaşyny saklap bilmedik Nurjahan diňe, Balam! diýip seslendi. Şeker aýnadan ozal Artygyň boýnundan gujaklady. Onuň ýüzüne ykjam seredip bilmän, gözüniň çygyny görkezmek islemän, ýüzüni aşak saldy. Şo sekuntda bolsa, onuň gözüniň öňüne Aşyr gelip daýandy. Emma ony Artykdan sorap biljek gümany ýokdy. Aýna Artygyň boýnundan Babaly bilen bile gujaklady. Babaly ilki bilen Artygy tanamajak ýaly ondan gaçjak ýaly keýerjekledi. Ýüzüni sowdy. Eljagam daldalady. Aýna oňa, Anha, Kakajan gelipdir diýip düşündirdi. Kakajandan gulagy ganan çaga enaýyja gözlerini tegeläp, Artyga hyrydar seredenden soň, etlejik barmaklaryny uzatdy. Öz dilinde bir zat diýip güjürdedi. Ondan soň tanadym diýen ýaly birdenkä Artygyň boýnuna gujaklady. Onuň enaýyja güjürdisi Artygyň gulagyna agalaňdaky çalynýan saz ýaly ýakymly eşidildi. Gör nähili şatlyk! Artyk onuň bagt bilen balkyllaýan garaja gözlerinden gözüni üýtgetmän seretdi. Bagryna basdy. Ogşady. Emma näzijek ýaňagy dyrman murtlar oňa ýat göründi. Ýene enaýyja gözlerini tegeläp seretdi, ýene-de Sen kim? diýýän ýaly güjürdedi. Ýene-de gülümsiräp oň boýnuny gujaklady. Artyk bile derrew ysnyşan Babaly kölegä baryp oturanlarynda-da, oň gujagyndan aýrylmady. Ol etlejik eli näzijek barmaklary bilen Artygyň ýüzüni, murtuny sypady. Güjürdäp gürrüň berdi. Artyk ony bökdürdi. Babalym, sen ösüp ulalýançaň, göreş meňki. Sen ýetişeňden soň bolsa durmuş seňki, rahat meňki. Sekiz aýlyk agyr günleri başyndan geçiren Aýna, ertirden soň keteni köýnegini geýip şaýlanyp çykdy. Ol şo güni özüniň toý güni hasap etdi. Şo gün onuň görnükli ýüzünde bagt güneşi öwşün atdy. Onuň şo görnüşini synlan Artyk Aýnanyň näzik eline ýarag gelişjegine, şol näzik elleriň oňa erk edip biljegine, şol nepis tebigatyň adam ganyny döküp biljegine ynanmazlyk etdi. Aýnam, Peleňi sen hakykatdanam atdyňmy? Aýna ok atanyny, gan dökenini ýadyna salmak, şo ýigrenji wakany göz öňüne getirmek islemän, kinaýa bile ýylgyrdy. Artyk jan, seň baryň-ýoguňy bildirsem, men saňa wepaly ýoldaş bolup bilerinmi? Sen özüň şo wagt öýde bolsaň, meň eden işimi etmezmidiň? Men elbetde başga gep. Menem özüm adam hasap edýän. Seň aryň, seň namysyň meň namysym. Şo wakaň özi bir söý bilen Eziziň tutulan wagtyna duş geldi bolmasa, menem ata çykmany ýüregime düwüpdim. A Babaly? Babaly at üstünde ulalardy. Kakasynyň kesbini dil çykarmaka öwrenip başlardy. Aýnam, seň eden işiň är ýigidiň ýoldaşy aýalym bolsa gerekli ýerinde men-ä är deregini tutmaly diýip düşünýän. Ýogsam men namys astynda galyp saňa haýsy ýüz bilen görnüp bilerdim. Artyk Aýna başga söz aýtman, minnetdarlygyny mälim etdi. Şo wagt öýüň ýarym açyk tüýnüginden düşen tomus güni ojak üstünde, halynyň çetinde ýazylyp ýatyrdy. Öýüň gap böwründäki gorly küýze, täze gaýdyp gelen gelin ýaly pürenip otyrdy. Aýna şo küýzäniň ymyrganly çalyndan okarany dolduryp, Artyga uzatdy. Gory ýeten düýe çaly Artygyň gaňşyrawyny tütetdi. Olaň öýüne çarwalar üýşdüler. Ýogyn bizden giň köýnekli, giň balakly, düýe ýüňünden çäkmenli adamlar öýüň töründe aýbogdaşlaryny gurup oturdylar. Yssy howada, gök çaýyň başynda derçiräp oturan adamlaň kelleleri gürrüňe gyzdy. Ýylmanak ýüzli, gözi gympaýrak bir adam Artykdan sowal sorady. Bolşewikler çarwalaň mallaryny orta geçjekmiş diýýäler, inim, bu nähili bolýa, şo habar dogrumydyr? Içi güjükli sowal näçe ajy bolsa-da, Artyk oňa ygtyýarsyz ýylgyrdy. Şo sekuntda bolsa keşbi üýtgäp gitdi. Agam, ötegçiň gepine gitseň, ýa öldür, ýa-da ölüm pillesini tutdur diýilýäni şudur. Şonça dökülýän ganlara sebäp bolýanlaryň bir ýany şo myş-myş habarlar dämi? Artyk sowet hökümeti hem oň tutýan maksady barada giň maglumat berenden soň, dumly-duşdan dürli sesler çykdy. A-haw, şu hökümetiň tutýan ýoly birhili üýtgeşik-haw. Hawa, mundan ozal hem hökümet görüpdik welin, bu asyl olara meňzänok. Biz ýöne öz başymyzdan geçeni ýada salaýalyň. Sowet hökümeti bir ýyl dowam edende, hiý, çarwaň malynyň burny ganadymy? Şu bolýan gürrüňler hakykatdanam töhmet-haw. Eziz han alty aý içinde nätdi? Kimiň oňat ulagy bolsa, atasyndan galan miras ýaly gaňryp aldy. Bütin çarwaň malyny demine dartdy. Oň syrty kädili emeldarlarynyň, gözleri gyzaran jigitleriniň eden işlerini bolsa, heý ýöne goýaý. Ýüzi ýylmanak, gözi gympaý adam öz aýbyny boýun aldy. Artyk, seni hanym kesäňden kesekläp ýördük. Şuň ýaly oňat maşgaladan nähili beýle näkes ogul emele geldikä diýip geňirgeýärdik. Seň polşewikler arasynda bolanyňy dinden çykan, ýurtdan dönen diýip düşünýärdik. Biziň pikirimiz bijaý ýalňyş eken-how. Sen daşdan gören ýigit ekeniň. Sen biziň ýaly kemakylly deň bolmagyn biziň günämiz ötgün inim. Ilde gep köp, Mekgede arap diýen nakyl bar. Haýsy bir aýdylan gepe gulak gabartmak mümkin. Meň maşgalam howply günlerde siziň saýaňyzda sag-aman galany üçin, men size gaty minnetdardyryn. Men size halys ýürekden taňryýalkasyn aýtmaga geldim. Öýleriniň goşa obasyna göçürilip getirilmegini dostlaryndan haýyş eden Artyk, Aşyr bilen tapyşandan soň Duşak söweşine-de ýetişdi. Kaka bolan hüjüm Akdaň göwnüne gelşinden üýtgeşigräk boldy. Gyzyl goşunyň agramy araçäkdäki baýyrlaryň arasyny söküp aýlandy-da, Hywabadyň üsti bilen Kakaň edil depesinden indi. Aklar bronepoýezdlerini, onlarça eşelonlaryny, daş atýan toplaryny, müňden artyk ýesirlerini galdyryp, ökje göterdiler. Interwensiýanyň gurnan Jemgyýeti goraýyş komiteti dargady. Oraz serdar front komanduşçylygyny Denikiniň generalyna tabşyryp, öz agasynyň ýanyna baka Eýrana gaçdy. Täçli dilmaç bilen başga birnäçelerem oň yzyna erdiler. Gyzyl goşun dokuzynjy iýulda Aşgabada söweşsiz girdi. Atly polk Kuropatkin köçesine girende, Şäher halky olary gülle garşylady. Endamlaryndan der bugarýan atlaryň, olaň üstünde ykjam oturan ýigitleriň üstüne dumly-duşdan gül ýagdy. Artyk bilen Alýoşa polkuň öňünden barýardy. Meloş tolgunyp, giň köçä sygmajak bolýardy. Çekilýän jylaw onuň altyn boýnuna aý ýaly egýärdi. Bir desse elwan gülüň biri Aşyryň gujagyna gelip düşdi. Aşyr gapdalyna gaňrylyp seredende, altyn saçyny depesinde çumaklan, ýuka ýüpek köýnekli bir gyzyň el bulaýanyny gördi. Aşyryň göwnüne bolmasa, desse gülden şo gyzyň beýhuş ediji ysy kükeýärdi. Aşyr şo gyza bakan elini galgadanda, ýuka köýnegi pasyrdaýan gyz Zülmaýy barmagyny ogşady. Şo gyzyň keşbi Aşyryň gözüne birdenkä şeker bolup göründi. Elindäki desse güli şo gyza baka galgadanda neden Şeker jan diýip gygyrypdy. Zakaspiniň merkezi Aşgabatda gyzyl baýdak pasyrdady. Artygyň göwnüne bolmasa, şonuň elwan şöhlesi bütin çöllere ýaýrap, Krasnowodska bakan uzap gitdi. Ýigrimi altynjy baş. Zakaspi frontunda derbi-dagyn edilen aklar Astrahan flotunyň deňizden gelip urmagyndan howatyr etdiler-de, Krasnowodskini goranyş merkezi diýip yglan etdiler. Denikin Krasnowodska aýratyn ähmiýet berip, şoňa baka goşun üstüne goşun sürdi. Aşgabatdan gaçan aklar bolsa, demir ýoly birsyhly weýranlap gitdiler. Gyzyl goşun bölümi birinji oktýabrda Aşgabatdan 160 kilometrlikde bolan Bamyny eýeledi. Ondan soň Gyzylarbadyň derwezesi hasap edilýän Goç stansiýasyna hüjüme taýynlandy. Gyzylarbatda Orta Aziýa demir ýolunyň wagon remont ussahanasy bolup, onda kän işçi ýaşaýardy. Hüjüm ýagdaýy häzir biraz kynlaşypdy. Front komandaçysy Türküstanyň Demirgazyk frontuna gurp bermek üçin Ginzburg adynda bolan Kazan polkuny iberipdi. Birnäçe otrýad bolsa Aral deňzi tarapa bakan gönderilipdi. Eşelonlaryň nirä gönderilýänini polkuň hem otrýadlaryň komandirlerinden, komissarlaryn başga hiç kim bilmeýärdi. Resmi hökümde bolsa polk dynç almaga gidýär diýilýärdi. Hakykatda bolsa, beýle ýagdaýa meňzemeýärdi. Stansiýalarda wagonlardan düşmek gyzyl esgerlere gadagan edilipdi. Platformalaryň üstündäki toplary, pulemýotlary palatkalar gizleýärdi. Wagonlaryň gapylary berk ýapykdy. Eşelonlar diňe gijesine hereket edýärdi. Denikin bolsa Zakaspi frontuna täze güýçler, uzaga atýan toplar ýetişdiripdi. Netijede Goç stansiýasyna bolan hüjüm şowsuz geçipdi. Artygyň polkuna şonda mazaly zarba degipdi. Şo söweşde birnäçe nökerini ýitiripdi. Öz polky bilen Bama dolanyp gelen Artyk Tejenden ýene birnäçe hat-habarlar aldy. Hiç bir zadyň alyny hasap edilmedik, unudylyp giden Hojamyrat wolostnoý eýýäm Tejende peýda bolupdyr. Daýhanlar onuň aýagyndan dat edýärler. Öňki şowsuzlygyň üstüne aýylganç habarlar alan Artyk özüni ýitirdi-de rugsat sorap, komanduşyň ýanyna bardy. Ýoldaş komanduşy, biz näme üçin gan dökýäs? Onuň gömelteý sowaly komanduşyny biraz geň galdyrsa-da, frontdaky şowsuzlyk ony biraz horlandyr diýen niýet bilen arkaýyn jogap gaýtardy. Ýoldaş komandir, uruşdyr. Işiň şowsuz geçmegem mümkindir. Onuň üçin aýby başgaň üstüne atmaň geregi ýok. Ýok, iş onda däl. Komanduşy onuň ýüzüne çiňerilip seretdi. Onuň çekgeleri tisginýär, gaşlary närahat galyp ýatýar. Burny müňkülleýär. Komanduşy ony heýjana salan bir ýagdaýyň baryny aňlady. Eýsem-de bolsa, ony çynlakaý kabul etmän özüni hemişeki dostlarça görkezip biraz köşetmäge çalyşdy. Artyk otur. Bir käse çaý iç. Demiň biraz düşüşsin. Ondan soň näme derdiň, näme aladaň bolsa arkaýyn gürrüň ederis. Çernyşowyň mylaýym görnüşi, ýakymly sözi Artyga hemişeki Iwan Timofeýewiçi ýatlatdy. Şonuň üçin sözlände onuň sesi indi birhili ýalbaryjy ýaly çykdy. Iwan Timofeýewiç, gaýnag suw kubda-da bar. Emma çaý meň ýüregimi sowdanok. Artyk Babaly, men saňa düşünemok. Iwan Timofeýewiç, yzymyzda emele gelýän işler meňem akylymy dargadýar. Çernyşow özüne garaşly adamlaryň özi bilen şeýle kesgin gepleşmegini bireýýäm ýadyndan çykarypdy. Onuň uruş wagtynda ösen çal murtlary biraz sandyrap başlan ýaly göründi, sözlände sesem zarply çykdy. Ýoldaş polk komandiri! Bu ýer Iwanyň öýi däl, komanduşşyň ştaby. Siz kim bilen sözleşýäniňizi unutmaň! Artyk ýüzüni aşak salyp, azajyk ses bile uzur ötündi. Dogry ýoldaş komandaçy unudypdyryn. Bagyşlamagyňyzy haýyş edýän, ýöne welin, Iwan Timofeýewiç Artygyň aýdyp bilmedik sözünden, ony gozgalaňa salan bir zadyň baryny aňlady-da, mylaýym gepledi. Artyk babaly, görýän weli seni gozgalaňa salýan habarlar bar. Şoň üçinem siziň ýanyňyza geldim. Ygtyýar berseňiz aýtjak. Aýt, aýt. Artyk obadan alan hatlaryny komanduşyň öňüne dökdi. Tejende dowam edýän wakalary dil bilenem aýtdy. Tejene gaýdyp gelen Hojamyrat wolostnoý uýezd milisiýasyna naçalnik bolupdyr. Ol öz töweregine şaýkalar toplap, ýene gadymky kärine tutunypdyr. Ol ilatyň agzyny alardyp, sen sowet hökümetine garşy bahanasy bilen bir wagtda özüne gyşyk sereden adamlary tutup başlapdyr. Şo tutulanlaryň içinde Saram bar eken. Wolostnoýyň tutaşdyran para tokaýy örz alyp galypdyr. Ýyldan artyk ady ýiten Hümmet wolostnoýda onuň ýanynda peýda bolupdyr. Oba sowet saýlawynda bilgeşländen agzalalyk döredilip, kim pully haltasynyň agzyny giň açsa şol sowet başlygyna geçipdir. Salgyt bahanasy bilen çarwalaryň mallary toplanyp sürlüpdir. Şol hatlaryň arasynda Garryçyrlydaky çarwalaryň Artyga, Hawa, seň öwgüli sowet hökümetiň nähililigini öz gözümiz bilen gördük diýen gyjalatly hatlaram bar eken. Köne wolostnoý. Heleý üstüne heleý alyp uly toý edipdir. Halkyň arasynda güýçli närazylyk döräpdir. Daýhanlar, Biziň ogullarymyz frontda gan dökýärler, wolostnoý bolsa biziň çotumyza toý edýär, keýp çekýär, hany, sowet adalat diýip ýazypdyrlar. Çernyşow Artykda bolan gozgalaňyň deregine ýetdi. Daýhanlar elbetde hakly. Emma söweş gyzgalaňly gidýän wagtynda, oblastyň töweregini duşmanlar gabap alan wagtynda, dokuzyň hemmesini birden doldurmak aňsat iş däl. Ylaýta-da Gyzyl goşunyň ýaňy aýagy düşen ýerlerinde, sowet heniz gurplanman, ýaňyja rewkomlar gurulýan raýonlarda birden kesgin çäre görmek howatyrly mesele. Çinownikleriň, milletçileriň, ruhanylaryň täsiri bilen aýratyn raýonlarda bulançaklyk turar ygtymaly bar. Partiýanyň, Leniniň bolsa ýerli halky ynjytmaly däl. Partiýasyz bolmagyna garaman, ýerli halkyň görkezen adamlaryny diwanlara, hökümet edaralaryna köpräk çekmeli diýen tabşyryklary bar. Hökümet işine kimi çekmeli? Ýerli halkyň bütin islegini ýerine ýetirmek häzir mümkinmi? Şo meseleler bilen çynlakaý meşgul bolmaga häzir wagt nirede, mümkinçilik nirede? Oblastda hem raýonlarda rewkomlar guralýanam bolsa, işleri sowet düzgünine görä ýerine ýetirerden olar şindi ýaş hem ejiz, olaň içi heniz arassa-da däl. Çernyşow şu oýlardan soň Artyga öz pikirini mälim etdi. Artyk, sen elbetde hakly. Şeýle ýagdaýlar sowet kanunyna sygmaýanyny menem bilýän. Biz elbetde ony düzederis. Men şu günüň özünde oblrewkoma hat ýazaryn. Ýoldaş komandir, şu ýazmak nämä gerek? Meni öz polkum bile däl, sotnýam bilen Tejene bir hepde iberiň. Bütin ilat gülala-güllük bolmasa maňa igeniň. Biziň frontumyzda seň atlylaryň ýaly niçe atlymyz bar. Oblastda Tejen ýaly näçe raýon bar. Her raýona bir sotnýa atly goýbersek, frontda atly galarmy? Aklar bilen kim söweş eder? Biziň üçin ilki bilen fronty ýok etmek zerurmy ýa-da il içini düzetmek? Aslynda asuda il içini goşun güýji bilen düzetmek sowet kanunyna sygmaz. Onuň üçin ile mazaly düşündirmek, şol işe, edaralary edara etmäge halkyň özüni gyzyklandyrmak gerekdir. Halk ady bilen edara çekilýän Hojamyrat wolostnoý dälmi? Biz ony patyşa wagtynda näderimizi bilemzokdyk. Men özüm akmak. Ony size duýdurman, Çärjewdekä ýok etmelidim. Ýoldaş komanduşy, şo barada maňa beren wadaňyz ýadyňyzdamy? Artyk Babaly, men öz wadamy ýerine ýetirerin. Ýöne biraz sabyr etmek gerek. Artyk minut çenli ýüzüni aşak salyp oturdy. Oň göwresi yrynmasa-da, telpeginiň tüýleri sandyrady. Dodaklary müňküldedi, murtlary gymyldady. Sesini çykarman ýerinden galdy. Meň ýüregim agýa. Ýoldaş komanduşy. Artyk bütin göwresi bile sandyrap, ädim urup bilmän entedi. Artygyň ýüreginden syzyp çykan sözleri komanduşyny gozgalaňa saldy. Ol ýerinden galyp, elini emaý bile Artygyň egnine goýdy. Artyk babaly, tylyň işine garyşmak meň wezipäme girenok. Eýsem-de bolsa, halk bähbidini nazarda tutup, men töwekgellige salýan. O bil rewkom hem belki garşy bolmaz. Tejen işini sen düzeldi hasap et. Iwan Timofeýewiç biraz oýdan soň, soňky sözüni aýtdy. Biziň Goç stansiýasyna bolan hüjümimiziň şowsuz geçeni özüňe mälim. Bu sapar biz belki Gyzlarbada eýläris. Şu söweşde-de seniň aýratyn gaýrat görkezjegiňe men ynanýan. Krasnowodskini alanymyzdan soň bolsa, biz oblastyň işini abatlandyrmak çäresine girişeris. Seň şu günki görmek isleýän bagt bagyňy biz şondan soň gürlederis. Häzir bolsa bar, polkuňa ýet. Üstünlik arzuw edýän. Komanduşi oň elini berk gysdy. Şo günüň özünde komanduşiniň haýyşyna görä, oblrewkom Tejene adatdan daşary komissiýa ugratdy. Olaň ýanyna 50 atly nökerem goşdy. 27-nji baş. Adatdan daşary komissiýa öz gelenini, näme üçin gelenini bildirmezlik üçin gijara ugrap, Tejene daňa golaý geldi. Raýona habar bermän, şäherden jaý agtarman, öz klas wagonynda ýerleşdi. Durdy hem komissiýa çlenleriniň biridi. Komissiýa çlenleri derrew işe başlaman, ilki şäher içine assyrynlyk bilen ser saldy. Hojamyradyň dumly-duşda timsgenýän agentleri komissiýanyň diňe bir gelenini däl, hatda onuň öz öňünde goýan wezipelerini-de derrew aňlady. Hojamyrat öz töwereginde üýtgeşik gara görkezmezlik üçin Hümmet Walasnoýy Baýramala, galanlaryny başga şäherlere iberdi. Komissiýanyň başlygy oblrewkomyň çleni Artamonowdy. Nikolaý Matweýewiç hemaýyn gürrüň üsti bilen Tejen rewkomynyň Hojamyrada aýratyn baha goýanyny aňlady. Rewkom başlygy Hojamyrat bolmasa Tejende hiç bir işiň ýola gitmejegini duýdurdy. Köne wolostnoýyň pytanakly agajynyň şaha aýranyny, ony düýbi damarly köwlemeseň, özüniň ajy tikeni bilen bütin raýona gün bermejekdigini, oňa golaýlanlary demir pytanagy bilen dyrnajagyny Artamonow kemsiz düşündi. Emma gele-gelmäne kesgin çäre görmäň hatarlylygynam unutdy. Ol assyrynlyk bile onda-munda näçe timisgense-de, şäher jemagatyndan onuň aýagyndan arza berýäne, onuň ýüzüne durup biljege miýesser gelmedi. Käbirinden söz üsti bilen kakdyryp sorasa-da, pert jogap alyp bilmedi. Aý, hawa, Hojamyrat wolosnoýdyr-da. Hawa-la, ýaman adam däldir-le diýen jogaplary eşitdi. Hojamyrat wolosnoý bolsa, öz ýoly bile şo günüň özünde komissiýa çlenlerinden käbiriniň agzyny ysgady, öýüne getirip hezzetledi. Şo günüň özünde bolsa, rewkomyň üsti bilen Durdynyň komissiýa çlenligine protest bildirdi. Nikolaý Matweýewiç şeýle ýagdaýa haýran galdy. Ol heniz komissiýanyň näme üçin gelenini, çlenleriniň kimlerdigini mälim etmäkä eýýäm oňa protest bildirýärler. Komissiýanyň birinji mejlisi gopgunly geçdi. Öňki awstriýa ýesiri, jübüsinde partbilet göterýän komissiýa çleni Hojamyrady Tejende sowet hökümetiniň esasy diýip bildi. Hojamyrat ýerli halkdan ýetişen birden-bir işgär. Onuň patyşa wagtynda kim bolany bilen işimiz ýok. Menem ozal Russiýa garşy göreşen ofiser. Biz oňa şu günki bolşy bilen garamaly. Biziň alan maglumatymyza görä, Hojamyrat sowet hökümeti gurulan gününden bäri işleýär. Ýerli halkyň ýagdaýyny biz diňe Hojamyradyň üsti bilen öwrenmegimiz mümkin. Hojamyrada müňkürlige, ony ýaragsyzlandyrmaga men düýbünden garşy bolýan. Musulman býurosynyň üsti bilen komissiýa çlenligine geçen şäher beglerinden biri agzyny köpüredip gepledi. Men bi meselä walla-da ganmaýan. Sowet hökümeti halkyň öz takdyryny özi çözmäge goýjakmy, ýokmy? Eger halk özygtyýarly bolsa, sowet döwründe oňa kimiň şübhesi bar? Onda men Hojamyrady halkyň özi diýip düşünýän. Dogrusy, biz däl-de, oblrewkomy men myjabat arzalara aldanan diýip tanaýan. Oňa görä, Hojamyrada çäre görmek meselesini bütinleý unudyp, oň özüni alyp barşyny, işini sowet kanuny bilen ýerine ýetirişini komissiýanyň dogry diýip tassyklamagyny, komissiýa öz işini gutardy hasap edip, yzyna dolanmagyny talap edýän. Durdy rahat oturyp bilmedi. Ajymtyk ýylgyrdy. Başlykdan ygtyýar alyp, şäher begine sowal berdi. Aly beg, meni bagyşlaň. Hojamyrat siziň ädigiňizi ýagladymy? Beg ör-gökden geldi. Laňňa ýerinden galdy. Murtlary sandyrady. Men, Musbýoraň adamsy, halkyň wekili. Men her ýetene özüm masgaradyp bilmen. Meň özümçe bar-ýoklar maňa şek getirjek bolsa, meň sap ýüregim bulajak bolsa, oňa-da ynanyljak bolsa, onda men beýle mejlise goşulmak islämok. Artamonow oň sözüni kesdi. Aly beg, siz Durdynyň sowalyna jogap beriň. Hojamyrat Wolostnoý bilen siziň araňyz nähili? Meň oňa jogabym şeýle, Rewkomyň talabyna görä, Durdynyň komissiýa çlenliginden öçürilmegini, onuň mejlisden kowulmagyny talap edýän. Sowet hökümetine ýüregi bilen uýan adamyny garalamaga hiç kime ygtyýar berlenok. Durdy ýene ajymtyk ýylgyrdy. Beg aga, ýene bir gezek bagyşlaň. Meň ýene bir sowalyma jogap bermegiňizi talap edýän. Haýyş edýän. Meň göwnüme bolmasa siziň gözüňiz penisneli, başyňyz şlýapaly, eliňiz taýakly, yzyňyz kiçijik güjükli görüpdim. Şo wagt ýanyňyzdaky adama gürrüň berip, Aşgabatda çaýyň gadagyny men üç manada-da çykaryp bilerin. Islesem 20 köpüge-de getirip bilerin diýip öwünýärdiňiz. Aşgabatda siziň näçe dükanyňyz bardy? Alybeg ala gykylyk bilen ýerinden galyp, agzyndan köpük syçratdy. Mandatyny çykaryp stoluň üstüne urdy. Meň nämäň baryny seň ýaly içigara däl-de, musulman býurosy bilsin! Meň kimdigimi sen däl-de ştab politotdeli derňesin! Alybegiň nazaralygyna garaman Durdy arkaýyn sözledi. Beg aganyň, ondan öňki sözlän komissiýa çleniniň aýtmagyna görä, Hojamyrat wolostnoý kagyzdan ak görünýär. Hakykatdanam şeýlemi? Hojamyrat aýda näçe aýlyk alýar? Goý bolsun 150 manat. Heleý üstüne heleý almak üçin näçe pul gerek? Azyndan 10 müň manat. Toýuna, baýragyna-da şonça. Hojamyrat bu pullary nireden alýar? Belki Beg aga siz kömek edýänsiňiz? Alybeg ýene gykylyklap galdy. Başlyk ony zordan köşetdi. Hojamyrat gadymky pirlerden bolup, oň üstüne hüjür-zekat ýagýarmy? Oň nirden gelýänini bilmek isleseňiz, Beg aga, halkyň arzasyna garaň. Şo wagtda wagonyň agzyndan Maýsa göründi. Ol girjegem bolýar, dolanjagam bolýar, ýaýdanýar. Oň şo ýagdaýyny aňan Durdy Artamonowa yşarat etdi. Nikolaý Matweýewiç ony çagyrdy. Çekinmäň, geliň, giriň. Maýsa wagonyň içine girdi. Oň egninde keteni köýnek bolup, agzynda ýaşmak, başynda uly börük ýokdy. Türkmen gelinlerinden şeýle sypatda göreniniň birinjisi bolany üçin Alybeg oňuny geňirgedi. Musulman kanuny aýallaň ýüzüni açmagyna ygtyýar bermeýärdi. Maýsa wagonyň içine göz gezdirdi. Içki gazap ýüzüne çykan Alybeg aly gözlerini petredip sortduryp otyr. Dynuwsyz çekilen mahorka tütüni wagonyň içinde ysgynsyz tüweleý ýaly aýlanýar. Maýsanyň göwnüne bolmasa, içini hümledip uludan dem alýanlaram bar. Ol öz ýanyndan, Bä, bulaň paýlaşyp bilmeýäni nämekä diýip oýlandy. Ondan soň Durda nazaryny dikip, ondan bir zat soramak küýüne düşdi. Emma Artamonow ondan öňürtdi. Ýeri gelin, näme habaryňyz bar? Hawa, meň-ä ullakan habarym ýok. Durdy gelipdir diýip eşitdim. Mawyny görmediňmi diýip soraýjakdym. Durdy oňa Mawynyň sag gurgunlygy barada gysgajyk maglumat berip, galanyny öýüne baryp aýtjagyny mälim etdi. Emma Maýsanyň azary diňe bir Mawy däldigi mälim boldy. Ol asyl ony derrew daşyna çykardy. Waý, jigi jan, Mawy dagy Artyk dagy tizräk gelmedilermikä? Bolmasa bi kylmyş şäherde durarlygy galmady. Maýsaň sözüniň güjüklidigini aňlan Artamonow ony sözletmäge çalyşdy. Ýeri gelin, näme beýle üýtgeşiklik bar? Şäher näme üçin ýykylýar? Näme üçin ýykylmasyn? Bu hazany jelephana döndürdiler ahyry. Kim? Gerek bolsa, bar. Obalardan arza bahanasy bilen getirilýän gelinleri ärlerine-de berenoklar, atalaryna-da ynananoklar. Entek mazaly Düşünýänçä bahanasy bilen bir haramyň öýüne taşlaýarlar. Hiý, şeýle masgaralyk görlüp eşidilen zatmydyr? Meni adam hataryna goşan Anna Petrownaň maňa düşündirişine görä, menem-ä aýallar zatlygy diýip, agzymy kireýine alan ýaly gygyryp ýörün welin, şeýle azatlyk maňa gerek däl. Belki, şoň ýaly bet işe baş urýanlaň adyny aýdarsyňyz? Aý, adam gursun, özem gursun, ady ýitmişiň, ütülip ölmüşiň. Belaň körügi. Şol neçellik sumak bolup ýören köne balasnoý-da. Ondan halk öňem-ä bizardy weli, indem ol sowet adamsy bolan kişi bolup, etjegini edip ýör. Men-ä Mawyny şeýle adamlara iş ynanmak üçin uruşýan öýdemok. Bu haramylaň boluşlary sowet hökümetini masgaralamakdan başga bir zat däl. Maýsa içiniň joşgunyny döküp çykyp gitdi. Mesele komissiýa çlenlerine aýdyň bolany üçin, Artamonow ony artykmaç saklamak islemedi. Şonuň ertesi güni bolsa Hojamyrat wolostnoý Gün şöhlesine diňe demir penjireden garady. Oň şo ýerinde oturanlar bolsa ýagty güneşe çykdylar. Komissiýa çlenleri şondan soň oba aralaryna gitdiler. Goş obasyndaky mitingde Artamonowyň dünýä ýagdaýy, front wakalary, sowet hökümetiniň maksady baradaky nutgyndan soň, daýhanlardanam birnäçe adam sözledi. Olar köne wolostnoýyň daýhanlara berip başlan jebri barada agyzlaryndan ot bilen ýalyn saçdylar. Öz hajatlary, täze hökümetden talaplary barada bolsa janygyp sözlediler. Sary äwmän-gyssanman paýhasly gepledi. Halkyň bagtly durmuşy üçin işçi-daýhan ogly frontda gan dökýär. Duşman günsaýyn ýeňse berýär. Şura düzgüni oba aralaryna ýaz şemaly ýaly ýakymly hem ýokumly ýaýraýar. Daýhan indi öz islegini, niýetini hiç kimden çekinmän, aç-açan aýdyp bilýär. Elbetde, joşgunly sil öňüne böwet bolmaga ymtylýan köne gala entek bütinleý synanok. Agalyk ediji topar aňsatlyk bilen ýeňse beresi gelenok. Köne wolostnoýlardan, arçynlardan, goýun derisine girýän möjeklerden edara başyna geçýänler gyt däl. Şolaň haýynlygy zerarly, jäht tutmaly işleň ençemesi tesdirilýär. Sowet hökümetiniň ýer-suw barada karary heniz agzy gulply sandykda ýatyr. Elbetde, meni, maňa meňzeşleri dürli bahana bilen gazamada salýanyň hökümet däl-de, şo elhençlerdigini bütin daýhan köpçüligi bilýär. Şeýle ýagdaýyň uzaga gitmejegine, onuň wagtlaýyndygyna-da düşünýär. Köne gyzgany goparyp zyňaňda-da, ahmal bolsaň dyrnaýar. Aýby näme, balyň süýjüsi aryň zäherini duýduranok. Sary demini alyp, töweregine göz gezdirenden soň dowam etdi. Adatdan daşary komissiýa diňe bir Goşa obasyna gelmän, Tejen raýonyndaky obalaň başga-da birnäçelerine aýlanandyr, hakykaty aňlandyr. Ýoldaş Artamonowyň sözi şony tassyklaýar. Komissiýa öz işini gutarandan soň, üzül-kesil özgeriş boljagyna, Sowet hökümetiniň adalatly kanunynyň halk üstünde bagt şöhlesini saçjagyna, durmuşyň mundan beýläk halk islegine görä akjagyna biz şübhesiz ynanýas. Nikolaý Matweýewiç komissiýanyň barlagy, toplan materially netijesinde Tejeniň häzirki ýagdaýy barada oblsowetiň aýratyn giň karar çykarjagyny, şo kararyň bütin oblasta ýaýrajagyny, gara bulut garyndysynyň parçalanjagyny, oba şuralarynyň täzeden saýlanjagyny, halk işini halkyň özüne tabşyryljagyny, durmuşyň dura-bara gül açjagyny ynanyjy suratda mälim etdi. Mitingden soň komissiýa başlygy halys bir daýhan bilen ikiçäk sözleşmek isledi. Oň dili biraz çalgydyrak bolsa-da, türkmençe sözleşip bilýärdi. Nikolaý Matweýewiçiň sada bir adam diýip saýlap tutany gandym boldy. Onuň köne donunyň tozgalaýan pagtasy, gök balagynyň üsti-üstüne urlan ýamasy Artamonowy özüne çekdi. Ol ondan, Seň adyň näme? diýip sorady. Gandym papagynyň eteginden iki-ýeke ak görnen saçlary çogup çykyp duran Artamonowa çiňerildi-de, Meň adymy nädersiň? diýip sorady. Men seň bile tanyş bolmak isleýän. Bä, bu nähili gowy zat? Maňa Gandym diýerler. Artamonow öz at-familiýasynyň hemmesini birden aýtdy. Meň adym Nikolaý Matweýewiç Artamonow. Gandym Artamonowa haýran galyjylykly seretdi. Bä, beýle çylşyrymly uzyn ady nirden tapdyň-aýt? Meň-ä oňa dilimem öwrüljek däl. Men asyl ony ýatda-da saklap bilmen. Gaty görmeseň men-ä ýöne ýoldaş Tewäriş diýäýjek. Bolýa, bolýa, zyýany ýok. Ýoldaş Gandym, men seň bilen dostlarça halys ýürekden sözleşmek isleýän. Sen hiç bir zatdan çekinmän, ýaýdanman, öz içiňi maňa dökmegiňi haýyş edýän. Ýoldaş tewäriş, çekinip näme, meň sürimi dagatmajagyňa, donumy tozdurmajagyňa gözüm ýetýär. Men öz mugt sözümi näçe gerek bolsa gaýgyrman sowrup bilerin. Ýogsamam senden men näme üçin gorkaýyn? Sen biziň öz ýoldaş tewärişimiz ahyry. Men ak patyşadan gorkdummy näme? Tüýküligi ýere gaçmaýan Halnazar baýdan çekindimmi näme? Men egnime aýpalta göterip, ak patyşaň diwanyna çozan adamdyryn. Sen näçe gürleşerin diýseň gel bäri. Men taýyn. Gandymyň söz urşy Artamonowa ýarady. Berekella, Gandym. Hawa, sen meniň sowallarymy geň görme-de, öz düşünişiňe görä jogap ber. Sen sowet hökümetini nähili görýärsiň? Ýoldaş tewäriş, sen meni kim hasap edýärsiň? Men seni halys bir daýhan diýip düşünýän. Onda näme maňa baýa söwdagäre beriljek sowal berýärsiň? Sowet hökümeti meň hökümetim ahyry. Ýaňky aýdyşym ýaly men patyşa diwanyna sowet hökümetini guramak niýeti bile çozdum ahyry. Emma iki gün mundan öňki diwan başynda oturanlardan gürrüň sorasaň o başga gep. Aňyrdan gelýän adam nähili gelse, özüni şo gelişi ýaly görkezýär. Il araryna çykanlarynda gamçylaryny sommaldyp. Gomparýanlara meň göwnüm ýetenok. Emma ýoldaş tebäriş, senden meň göwnüm suw içýä. Ýagşy, seň nämeden närazy ýeriň bar? Ýoldaş tebäriş. Ýaňky aýdyşym ýaly, her haýsy aňyrdan ýabysyny gandyzlap gelýä, üstüň tozana basdyrýa. Howuňy alýa, şeýdibem ili gorkuzjak bolýa. Olar obada näme işleýärler? Näme ederler öýdýärsiň? Meň-ä indiki edinjek towugymyň ýumurtgasyny alaýmasalar, menden olaň agyzlary ýagjarjak gümany ýok. Ýöne olar il bendä gün berenoklar. Saryny gör nätdiler. Hojamyrat wolostnoýa o gerek, bu gerek diýýän dilegleriniň, salgytlarynyň hiç soňy ýok. Ol enesi ýalamadygyň heý zatdan duýjak wagty barmyka? Sen arkaýyn bol. Sowet sudy ony Belki kanagatlandyrar. Gandym, seň bilşiňe görä, haýsy hökümet gowy? Ýoldaş tebäriş, sen meni synajak bolýamyň ýa oýnajak bolýamyň? Patyşaň üstüne çozanymy men saňa gaýtalap aýtdym ahyry. Sowet hökümetine men gulajymyň ýetdiginden gujak açýan. Ýöne wolostnoýlaň üstüne çozmaly bolsa, gaýra durun öýdemok. Seň ýeriň-suwuň barmy? Hawa, bir jonnujak nika suwum-a bar. O-da elbetde baýlardan artsa. Biraz ýetýär, artmasa, diňe tamşandyrýar. Ýer-suw daýhanyňky bolmalydyr. Menem şeýle diýip düşünýän, şoňa-da ymtylýan. Ýöne weli, ýeriň-suwuň ygtyýary entek-ä baýlarda. Suwsuz ýer bolsa, öz bilýäniň, gysyr sygyrdan enaýy däl. Ýoldaş Gandym, oba sowet başlygyna sen kimi laýyk bilýärsiň? Iş maňa galsa, meň diýenim bolsa, onda men öz etjegimi bilýän-de. Ähli daýhanyň hem meň pikirime goşuljagy anyk. Oba sowetine baý ogly görkeziläýse, men oň ýakasyndan tutup, öz agasy wolostnoýyň ýanynajyk göndererin. Alajagöz Hojamby bolsa, oba sowetiniň at gaýtarym golundanam getirmen. Şu gün-erte oba sowetine täzeden saýlaw boljagy mälim edildi ahyry. Oba sowet başlygyna men Saryny saýlaryn. Daýhanyň her biri oňa bäş barmagyny birden basyp biler. Äý, oba ýolbaşçylyk ederlik sada, sap adam obada gyt däldi. Eger wolostnoý saýlamaly bolsa, onda men-ä Artygyň ýakasyndan ýapyşaýjak. Ýogsamam ýoldaş Tebäriş, sen Artygy tanaýamyň? Artyk? Haýsy Artyk? Tanaýansyň-la. Olam-a özi neçelliklerden birimiş. Baýak Tejen şäherini alanlarynda gelibem gitdi-le. Ol Ezize-de arkaýyn çörek iýdiren däldir. Oňa Artyk Babaly diýerler. Hä, Artyk Babaly. Polk komandiri. Tanaýan, tanaýan. Nämesi diýdiň? Pelek semendiri? Ýok, atlybaşy. Hä, men şony gübüriň ýerem bolsa goýaýjak. Bally han bir wagt meň gallamy aljak boldy weli, Artyk oň eňegini bir aýlap çörek çeýnemez ýaly etdi. Açlyk ýylynda bolsa, obamyzy ölümden sypdyrdy. Baý, Halnazar baýyň bugdaýyny paýlaşdy-ow. Ataýry gelin nätdi? Gandymyň şo wagtky wakalar gözüniň öňüne gelip, hahahaýlap güldi. Gözleri ýaşardy. Birdenkä-de ýanyndakyň kimdigini unudyp, Ataýry gelin nätdi? diýip, Artamonowyň egnine ýapyşdy. Artamonow daýhanyň meýlini, islegini mälim edýän gerekli materially aldym hasap edip, Gandymyň gürrüňinden hoşal boldy. Oňa sag bol aýtmaga hyýallandy. Emma Gandymyň soň hahahaýlap gülmegi ony haýykdyrdy. Ol öz ýanyndan, Bu adamyň akyly ýerindemikä ýa sähnemikä diýip oýlandy. Şo wagtda bolsa Gandymyň at süýrän dogany, ýeke erkegini elinden aldyrany, baýlaň zulmy netijesinde açlyk ýylda künjara çeýnäni gözüniň öňüne gelip, gülküsiniň soňuny aga ýazdyrdy. Nikolaý Matweýewiçe ony köşetmek iş boldy. Gandym özüni tutandan soň gürrüňdeşiniň ýüzüne çiňerildi, Ýoldaş tebäriş, sen meni geň görme, men sähne däl. Meni şu hetde getiren durmuşyň agramly ýüküdir. Meň kimdigimi Artyk bilýändir, meni sen şondan sora. Ýok, ýoldaş Gandym, seň örän akylly sözleriň bar. Men saňa gaty minnetdar. Sen şu güne gelip ýeteniňe şükür et. Ynha görersiň, uzak çekmez. Dünýä şemaly indi seň islegiňe görä öser. Durmuş bahary gül açar. Artamonowyň ugramaga hyýallananyny aňlan Gandym ondan haýyş etdi. Ýoldaş tebäriş, senden bir towakgam bar. Artygy göreňde Gandym saňa salam iberdi diý. Hawa, şunam aýt. Seň ogluň Babaly indi iki aýagynyň üstünde durup bilýär diý. Bu gün-erte gadam urjagynam aýt. Kaka, kaka diýip dil açjak bolýanynam duýdur. Ogul ýaly zat barmy? Ony ol hiç wagt unudýan däldir. Belki, seňem çagaň bardyr. Belki, sen Babalyny öz gözüň bile görüp, ondan soň gidersiň. Sen baraňda, o senden hökman sorar ahyry, görmedim diýseň, öýkelemezmi? Nikolaý Matweýewiç Gandymyň egnine kakdy. Ýoldaş Gandym, örän akylly sözüň bar. Olaň öýi şu ýerde bolsa hökman barmak gerek. Işiň gyssag bolmasa, ýör baraly. Obaň daýhanlary Artygyň ýoguny duýdurmaýardylar. Olaryň gapysynda sazak küde bolup durdy. Agylçalarynda iki sany semiz baggoýunam gäwüşeýärdi. Olar öýe girenlerinde, Babaly hakykatdan-da aýak üstünde durdy. Ikibaka yranýardy. Ýykylaryndan howatyr etmeýärdi, aýajyklaryny taýly gezek gozgaýardy. Aýnany synlan Artamonow, Babalynyň gyýmaja gaşlaryny şoňka meňzetse, özüne bakan dikarinlap seredende Babalyň gözlerinde Artygyň görejini gördi. Onuň düwülgije ýumrugyna gözi ilende bolsa, Sen sosializm gurluşygynyň gaýduwsyz gahrymany bolarsyň diýip oýlandy. Nikolaý Matweýewiç gyssanman, hal-ahwal soraşyp, çykyp gitmäge hyýallananda Aýna ony goýbermedi. Artyk öýde bolmasa Aýna bar. Türkmen öýüne gelip duz-çörek datman gitmek nähili bolar? Geçiň, biraz oturyň. Ynha, Artygyň enesi bile sözleşiň. Artamonow Gandym bile bile ojagyň başynda oturdy. Aýna olaň öňünde çaý goýdy, saçak taşlady. Okara doly gowurma çykardy. Tüssesiz labyrdap ýanýan ojaryň howry Nikolaý Matweýewiçi gaýra-gaýra süýşmäge mejbur etdi. Artamonowyň aýdanlary bilenem kanagatlanman, Nurjahan Artygyň, Aşyryň saglygyny gaýtalap-gaýtalap sorady. Belki, bu olary tanaýanam däldir diýip garrylyk müňkürligi bilen Artygyň aýratyn alamatlaryna çenli tintedi. Hernä Hudaýym, sag-aman gaýdyp gelsinler-dä diýip dileg etdi. Nikolaý Matweýewiç turmakçy bolanda, Aýna oňa bir çaý halta berdi. Artyga gowşurmagyny haýyş etdi. Nikolaý Matweýewiç nepis sungata üns bile garanda, Nurjahan şekere bakan elini salgady. Keýgim, getir senem. Şundan ähtibar adam tapylasy ýok. Şeker taýynlap goýan tahýasyny uzatdy. Artamonow onuň näzik keşdelerini syn edende, Gandym olaň hemmesinden ozal, O kime? diýip sorady. Şeker ýüzüni aşak salanda, Nurjahan ony gollady. Ony Şeker Aşyra dikipdi. Olaň birine sowgat berip, birine barmasa beýlekisiniň göwni galar. Gandym ony makullady. Örän gowy. Aşyra başga tahýa tikip berjek barmy? Enesi pahyr özüni zordan oňarýar. Hawa ýoldaş tebäriş, Aşyra-da aýt, seň eneň garrylykdan başga hiç bir kemi ýok. Şeý diýip aýt. Saňa gelinlik taýynlapdyr diý. Sag-aman gaýdyp gelseň, uly toý etjek diýýä diý. Ýeke eneň däl, Gandymam garaşýa. Bütin oba garaşýa diý. Obada siziň Artyk ikiňizi bir atyň gulagy ýaly görýäler diý. Mawa-da salam aýt. Maýsaň keýpi kök diý. Artamonow utanjyrap ýylgyrýan gyza göz gezdirip, ondan hiç bir zat düşünmese-de, Gandymyň soňky sözi meseläniň üstüni açdy. Gönüläp aýtmasa-da, Nurjahanyňam soňky sözi şony anyklady. Hawa, Artyk bilen Aşyr sag-aman gelseler toý ederis. Ejesiniň tassyklaýan jogabyny eşidende, Şekeriň ýüzi hasam açyldy. Emma öz gozgalaňyny görmezlik üçin aňyrsyna dolandy. Nikolaý Matweýewiç hoşlaşyp ugranda, kiçijik Babalam Ga-ga diýip wyžyrdady-da, etlejik eljagazyny bulady. Ýigrimi sekizinji baş. Aklar Gyzylarbada boljak hüjümi guşluk gündogardan, demir ýoluň ugrundan garaşýardylar. Emma Gyzyl goşun bölümleri Eýranly araçäkdäki Küpetdag dereleriniň arasyny söküp ugrady. Atlylaram, pyýada goşunlar kötel daglardan, gaýalardan ýodajyklarla aşdylar. Toplaryň hereketi kötel ýerlerde has kynlaşdy. Birnäçe ýerde olaryň tanaplaryny eginlere salyp çekmeli ýerlerine-de rast gelindi. Sapýorlar o wagtda ýollary bejerip ýetişerden ejizdi. Köpetdagyň düýe çöken ýaly mähnet daşlary abanyp duran derelerinden, jülgelerinden Isgenderiň goşuny hem ýöräpdi. Araplaryň düýelerem şo dereleriň gyýçak daşlaryna paşmaklaryny gyýdyrypdy. Şo derelerde Temirleňiň därisem ýaňlanypdy. Şo derelerde Çingiz han ordasynyň at toýnaklaram güpürdäpdi. Şo derelerde Eýran şalarynyň leşgerleri sansyz gezek öz ganlaryny saçypdy. Şo derelerden sapanly guýruklaryny bulaýlap, iňlisleriň gatyrlaram ýöräpdi. Häzir bolsa şo derelerde galan yzlaryň barynyň üstüni örtüp, olary mydamalyk süpürip, halk goşuny hereket edýärdi. Artyk şo derelerde, şo jülgelere, şo daglara ýol boýy nebsewürlik bile göz gezdirdi. Anha, dürli agaçlar bilen bezenen giň jülge. Gojaman çynaryň şahalary düýedaban ýaly gök ýapraklaryny gerip al-asmana gol uzadýar. Köpetdagyň depesine çykmaga dyrjaşýar. Hoz agaçlary dumly-duşa öwşün atýar. Injirler, narlar gaýalary bezeýär. Iýmişsiz agaçlary üzüm şahalary büreýär. Gyşyn-ýazyn ýaşyl öwüsýän arçalar daglary, dereleri gelşigine getirýär. Gör nähili görnükli, keremli daglar. Iki günlük agyr ýoldan soň, Gyzylarbadyň depesinden inen sowet goşuny şäheri ýeňillik bile eýeledi. Aljyraňňylyga düşen aklar wagon-remont ussahanasyny weýranlamaga-da ýetişmediler. Aklaryň indiki daýanjak ýerleri Gazanjykdy. Olar demir ýol ugruny adatdan daşary berkidip, Kakada, Gyzlarbatda alan sapaklaryna görä, hüjüme esasan dag eteginden garaşdylar. Çernyşowyň ştaby bu sapar goşun bölümlerini Tutlynyň üsti bilen çöl içinden aýlap, Gazanjyga Kabanlynyň üstünden eňmekçi boldy. Şoň bile bile, Aklaý ünsüni özüne çekmek üçin Bronewigi hem birnäçe bölümleri demir ýol ugry bile sürdi. Dekabr aýynyň başlarydy. Howa çapgyn sowukdy. Şylhasy çykan köne geýimler gyzyl esgeri şatlama aýazdan gorap bilmeýärdi. Gar gatyşykly şowlaýan şemal esgerleň içinden geçýärdi. Ilkagşamdan gar sepeläp, daňa golaý gaýmaklap doňan çägeler aýaklaryň aşagynda ykyrdaýardy. Ýagy gaçan, çäge siňen tigirler dynuwsyz jygyllamak bile zeýrenýärdi. Içini çeken agyr ýükli erkekler egri boýunlaryny süýndürip ýetişiksiz günde gadam urýardylar. Olaryň tomzak ýaly gara gözleri gar ýokundyly pürlere meýil edýärdi. Garynlary bykynlaryna ýelmeşen atlar, agyzdyryklaryny çeýnäp, ümzüklerini ileri atýardylar. Top arabalary hem pulýomýot ýükli tigirler öz yzlaryna goşa joýa ýasap barýardy. Aýyň ýüzüni örten lemmer-lemmer gara bulut, gije ýarymdan agandan soň asmanyň ýüzüne tekizlenipdi. Diňe Aýyň öňi gatyk çalnan gara deri ýaly çaňjaryp görünýärdi. Şuwlaýan şemal çölüň çöplerini yralap, Pürlerdäki garlary çalaja eleýärdi. Goşun howa ýagtylýança, biraz dynç almakçy boldy. Uzak wagtlap ýörän Mawy, öz gyzgynyna aýazy onçakly syzmadyk bolsa-da, dynç wagtynda çapgyn şemally aýaz oň lagşan şineliniň içine girdi. Mahmaly sürlen gimnastýorkasyndan geçdi. Onuň endamyna dumly-duşdan tikenek bolup çümdi. Aşagyna selin düşenip, gyşaryp ýatan Mawy ýygryldy. Goňşusy Kulagyna bakan gysyldy. Dişlerini şakyrdadyp oňa sowal berdi. Bä-hä, walla, aýazam üşeýämikä? Kulagin oň sowalyna geňirgäp, böwrüne tirsegi bile kakdy. Hi, aýazam üşärmi? Onda näme? Ýyly ýer agtaryp meň şinelimiň, hatda köýnegimiňem içine sümülip barýar. O üşäni üçin däldir-de. Seň tozan siňen, ýuwulmadyk endamyň atyr ysyny alany üçindir. Onda seň köýnegiňe näme üçin girýär? Meň bilen aşnalygy üçin. Meň sibirdendigimi özüň bilýärsiň ahyry. Onda näme maňa gysylyp digdenekleýärsiň? Seni gowy görenim üçin. Maňa galsa, şeýdip bükülip ýatandan aýagymyzy ýazyp ýöränimizi kem görmezdim. Aýagyňy ýazmak üçin Krasnowodska çenli şindi ep-esli ýol bar. Artyk şo wagtda Aşyr bilen bir ýapynjanyň aşagynda ýatyrdy. Meleguş güýrdedip samyn çeýneýärdi. Çendan burnuna gar kepegi girip, temegini pyrkylladýardy. Aşyr Artyga biraz gysylandan soň söze başlady. Artyk, biz Krasnowodska barsak, ülkämiziň esasy ýerlerine aýlanyp çykýas öýdýän. Krasnowodska barsak, ýurdumyza penje gelen ýyrtyjylaň demir dyrnaklaryny gyrkýas. Seň pikiriňçe niçik? Ýyl täzelenýänçä biz oňa ýetip bilermikäk? Ol Aşyr duşmanynyň güýjüne hem taýynlygyna bagly. Iki söweşýän duşman arasynda gizlin syr bar. Olar biri-biriniň ýagdaýyny bütinleý saýgaryp bilmeýärler. Bä, Artyk sen ýeserlenipsiň-aý. Düşünmedim. Senem Iwan Timofeýewiçiň eserdeňligini öwrenipsiň. Aşyr, biz Çernyşowdan bara-bara köpräk öwreneris. Häzir uruşmasyny öwrensek, soňra guramasyny, abadançylygy öwreneris. Olar obanyň häzirki ýagdaýy barada sözleşdiler. Geljegi barada bolsa dekdiler. Emma ýadawlyk öz hökümini ýöredeni üçin, olar tüýli ýapynjaň aşagynda derrew irkildiler. Goşun daňa golaý ýola düşdi. Asmanyň çalymtyk goýry buludy ilki bilen jöwenek sepeläp, daň saz berenden soň biraz salym torgaýlap ýagdy. Howa ýagtylandan soň bolsa, ýeriň ýüzi ak ýorgan ýapyndy. Şo wagtda bolsa uzaga atýan toplar demir ýol tarapdan gümmürdedi. Kabanlyň üsti bilen baran ýeňil batareýa-da duşman pozisiýasyna bakan ot açdy. Pyýada goşun göni şähere baka eňdi. Atly polk şäheriň demirgazygyndan hüjüme geçdi. Aklar aljyrady. Bäşinji Sibir polkunyň aýratyn batalýony öz ofiserlerini kesip, tüpeňlerini aklaň özlerine baka öwürdi. Şol polk jahan urşy wagtynda patyşaň Fransiýada durýan korpusyndan gaýdyp gelipdi. Emma aklar olary öz ýurtlaryna goýbermän, Denikiniň Zakaspi frontuna gönderdipdir. Çernyşow zarba üstüne zarbanyň yzyny kesmän, Krasnowodskini eýelemäge, Baku işçilerine kömege ýetmäge gyssandy. Emma ol şowuna düşmedi. Aklar Nebitdag raýonynda ýene demir ýol weýranladylar. Razwedkanyň berýän maglumatyna görä, Demirgazyk Kawkazdan olara ýene täze güýçler gelip ýetişdi. Artamonowyň bütin töwerekleýin giň dokladyny diňländen soň, oberrewkom, raýon işgärleri hem oblastda görülmeli çäreler barada birnäçe ähmiýetli karar çykardy. Hojamyrat wolostnoýyň işini bolsa oblsudyň hut öz garamagyna tabşyrdy. Nikolaý Matweýewiç şondan soň fronta ugrady. Ol heniz stansiýa ýetmäkä terslin-oňryn garymlary, snarýadyň böwsüp taşlan oýtak ýerlerini gördi. Gazanjyk stansiýasyna ýetende bolsa, sandan çykaran bronopoýezdi, weýranlanan eşelony, agaçlary ýanyp, nilleri pytrap ýatan tüpeňleri, heniz tüssesi sowulmadyk ýanan wagonlary synlady. Şo zatlar oňa Gazanjyk söweşiniň örän gyzgyn geçenini habar berýärdi. Gazanjygyň dagdan ösýän çapgyn şemaly könelişen eşikli, ýaramaz aýakgaply esgeriň eginlerini ýygyrýardy. Emma ol üstünlik üstüne üstünlik gazanan ruhubelent esgerleriň keýpine päsgel bermeýärdi. Kä ýerde garmon, kä ýerde balalaýka ýaňlanýardy. Wagonlaryň birinden bagşynyň zowwam sesi çykyp, dagyň derelerine baryp ýaňlanýardy. Toparçak esgerler göwün açmak, gyzyşmak üçin tans edýärdiler. Artyk Artamonow bile gadyrly görüşdi. Nikolaý Matweýewiç oňa Tejenden, obadan şatlykly gürrüňler getirdi. Aýratynam Babyl hakyndaky gürrüň oň bütin ünsüni özüne çekdi. Artygyň özi ony häzir gujagyna alyp, ýakymly ysyny ysgaýan ýaly, iki eliniň aýasynda bökdürýän ýaly syzdy. Babaly özüniň etlejik elleri bilen onuň boýnundan gujaklaýan ýaly, mymyjyk barmaklary bilen ýüzüni, murtuny sypalaýan ýaly, enaýyja güjürdisi bilen Kaka, kaka diýýän ýaly duýdy. Aýnanyň iberen çaý galtasyny alanda, onuň keşdeleriniň arasynda Aýnanyň hünärli barmaklarynyň yzy galan ýaly, asyl şo galtajykdan oň ýakymly ysam urup durana döndi. Artyk häzir front durmuşyny unudyp, öz maşgalasynyň arasynda duran ýaly şatlandy. Artygyň şatlygy, gozgalaňy birdenkä Nikolaý Matweýewiçiň özüne-de ýetdi. Bakuwyň şagalaňly köçeleri, dört gat tamdaky aýratyn bir kwartiri, biri-birine basdaş iki sany çagajyk oňam gözüniň öňüne geldi. Ol şojagaz çagalary haçan gujagyna aljagyna anyk gözi ýetmedi. Artamonow kyn hereket bilen martyň başlarynda Aşgabada gelipdi. Ondan soň bolsa, ýörite tabşyryk bilen aklaryň içinde gizlenip galypdy. Indi bolsa Bakuwa ýol açylýança, Aşgabat oberrewkomynyň çleni bolup işleýärdi. Harby ýagdaý olara öz çagalary barada uzak oýlanmaga-da mümkinlik bermedi. Artygy front komanduşysynyň ýanyna çagyrdylar. Aşyry gözlän Artamonow oňa çola bir ýerde duşdy. Oň bilen biraz degişesi geldi. Oslagsyz sowal berdi. Ýoldaş Aşyr Sähet, Meň saňa şeýle bir soragym bar. Sen kimden sowgada garaşýarsyň? Aşyry çala tanaýan adamsyna hyrydar göz bilen garady. Artamonowyň Tejene iberilenini Artyk oňa aýdanam bolsa, özüne dahylly oň näme habar getirip biljegine akyly ýetmedi. Şoň üçin gysgajyk jogap gaýtardy. Hiç kimden. Näme üçin beýle? Meň garry enemden başga kimim bar? Belki ýakyn tanşyň, a belki söýýäniň bardyr? Aşyryň gözüniň öňüne şo sekuntda Şeker geldi. Süňňi biraz gowşady. Näme jogap berjegini bilmän, Nätanyş adam nirede? Şeker nirede diýip oýlandy-da, agzyndan çykan sözi duýman galdy. Nirede? Al gerek bolsa. Nirededigini sen özüň bilmeseň, men näbileýin? Ýok. Meň söýýänim ýok. Ýok, Aşyr, men oňa ynanyp biljek däl. Şu ýaşdaky, şu boýdaky ýigidem gyz söýmezmi? Uruş wagtynda näme söýgä el degýärmi? Çyn söýgä uruşam päsgel bermez. Söýgüsi bolan ýigidiň ýanyna gorkam gelip bilmez. Sen aýtmaga çekinseň, men aýdaýyn. Men saňa bir gyzdan sowgat getirdim. Emma şoň adyny aýtmasaň berjek däl. Gyzyň öz tabşyrygy şeýle. Aşyr, nireden getirdiň? Näme getirdiň diýip soramakçy bolanda, başyndaky pikir garjaşdy-da, ýene näme diýenini duýman galdy. Ýok, Şeker beýle diýmez. Hä, söýýän gyzyň ýokdy-la. Men näme bar diýdimmi? A Şeker? Şeker? Şeker Artygyň uýasy ahyry. Seň nämäň? Aşyr jogap bermän ýüzüni aşak saldy. Belki. Bu adam meni oýnajak bolýandyr diýip oýlandy. Artamonow tahýany görkezende bolsa, oň elinden garbap alasy geldi. Birdenkä-de, belki, Artyga iberilendir diýip düşündi. Artamonow ony artykmaç horlasy gelmedi. Şeker şu sowgady saňa şeýle şert bile iberdi. Eger Aşyr şu tahýany duşmana aldyrman, sag-aman gaýdyp gelse, men oňky. Eger-de meň zähmetimi duşman eline berse, onda men ony tanamok diýdi. Aşyr öňki sözüni ýene gaýtalady. Ýok, Şeker beýle diýmez. Näme üçin diýmez? Bu tahýa diňe bir seň kelläňi sowukdan saklamak üçin däl-de, duşmandan goramak üçin. Bi Şekeriň sungaty, halk sungaty ahyry. Şeker şeýle diýmese-de, bi ýaragy diňe bir özüm üçin götermeýänimi o bilýändir. Berekella, Aşyr. Al, geý, berk sakla. Tahýaň gyzgyny Aşyryň ýüregini urdy. Birdenkä-de bir zat ýadyna düşüp, arany açyp barýan Artamonowyň yzyndan gygyrdy. Aý, ýoldaş! Sag bol-ow! Nikolaý Matweýewiç başyny yzyna aýlap, ýylgyrdy. Näme beýle howlukdyň? Indiki duşanymyzda aýtsaňam bolardy. Aşyr tahýaň keşdesine seredende, Şekeriň keşbi gözüniň öňüne geldi. Başyna geýende onuň ýylysy bütin endamyna ýaýrady. Ýüzüni ýalap geçýän çapgyn şemalyň awusyny syzmady. Ony ýene eline aldy, ysgady, gursagyna gysdy. Ol özüniň nirededigini, kim bile sözleşýäninem unutdy. Janym bererin welin, tahýany bermen. Aşyr özüne gelende, gyzyl esgerleriň aýratyn bir ýagdaýa garaşýanlaryny gördi. Kimler bir-birine bir zat barada çynlakaý gürrüň berýär, bidüzgün zatlar düzgüne salynýar. Esgerler kemerlerine, iliklerine çenli barlap özlerini tijeýärler. Atlylar eýer-esbaplaryny tygşytlaýarlar. Birdenkä bolsa sotnýasyna şo barada öz beren buýrugy ýadyna düşdi. Tyçenkonyň tabşyrygyna görä, aýratyn bir duşuşyga garaşylýardy. Aşyryň özem şoňa çalyşýan wagtynda Artamonow oň pikirini bozupdy. Ol şo ýagdaý ýadyna düşüp, töweregine garanjaklasa, Artyk-da ýok, Alýoşa-da ýok, diňe sanwraç kuhnýa bakalgap barýar. Artyk bilen Alýoşa o wagt stansiýadady. Stansiýada garaşýan front komandaçysy bilen ştab naçalnigi aladaly gürrüň edişýärdiler. Tyçenko hemişe Artyga terbiýe berýän bolsa, häzir Artyk oňa bir zat duýdurdy. O bir hili rahatdan aýrylan ýaly, aýak üstünde durup bilmeýän ýaly sözleşende-de hemişekiligi bolman, bir hili çaşýan ýaly göründi. Alýoşa, sen nähili? Näme beýle üşeýärmiň? Şowlaýan şemal birhili içiňden geçip barýan ýalylygy bar. Meňem-ä eşigim seňkiden galyň däl. Tyçenko aladaly ýagdaýyny boýun aldy. Artyk, özüňi arkaýyn saklamak aňsadam däl. Özüň bilýärsiň ahyry. Biziň frontumyza ullakan bir adam gelýär. Ýagny ol WÇK-iň, Türk komissiýasynyň hem Rewwoýen sowetiniň çleni. Ýoldaş Kuýbyşewiň gelýänini menem bilýän. Emma o bize igenmäge, käýemäge gelýän däldir ahyry. Oň gelmegi biziň ruhumyzy göterjegi, söweşjeňlik güýjümiziň birnäçe artjagyny, üstünligi gazanyş ýolunyň gysgaljagyny men bilýän. Şeýle-de bolsa, ol adamyň sussy basýar-how. Aşgabat tarapdan üýtgeşik wagon gelip duranda, Artygyň özüne-de gozgalaň ýetişdi. Front komandaçysy, ştab naçalnigi hem Artamonow wagona girdi. Montýorlar onuň gelip durmagyna mähetdel, wagona telefon simini çekmäge başladylar. Artyk perronda Tyçenko bilen gezim edýärkä, penjiräniň aňyrsyndan daga seredýän, saçlary arkan daralan, giň maňlaýly bir adamy saýgardy. Ol öz ýanyndan ýoldaş Kuýbyşew şo bolsa gerek diýip oýlandy. Ol birnäçe gün ozal front gazetinde oň suratyny görüpdi. Biraz salymdan soň Iwan Timofeýewiç şatlykly ýüz bilen wagondan çykdy. Artyk bile Tyçenkony görüp, olaň ýanyna geldi, salamlaşdy. Polkuň hal-ýagdaýyny sorady. Artyk pursatdan peýdalanyp oňa sowal berdi. Ýoldaş komanduşçy, soramaga ygtyýar beriň. Ýoldaş Kuýbyşew hem adamlar bilen siziň biz bilen sözleşişiňiz ýaly sözleşýärmi ýa ýöne höküm beräýýärmi? Çernyşow oňa ýylgyryp seretdi. Oň nähililigini özüň bile sözleşende görersiň. Meň bilen? Hawa. Artyk ony özi bile sözleşer hasap etmeýärdi. Şoň üçin derrew oň göwnüne bir iňkis gitdi. Aşak inen gabygy soragly gözleriniň görejini örtdi. Birdenkä Çernyşowa ýüzlendi. Ýoldaş komanduşçy, meň aýbymy özüňiz aýdyp, özüňiz çäre göräýseňiz bolmadymy? Komanduşçy oňa geňirgenmek bile seretdi. Bu nähili sowal? Meň Eziziň otrýadynda bolanymy, aklara gulluk edenimi özüňiz bilýäňiz ahyry. Indi men şo günäm üçin goşun serkerdesiniň öňünde-de gyzarmalymy? Komanduşçy oňa gazap bile garady. Çynlakaý käýindi. Artyk babaly. Sen ol akmak pikiriňi beýniňden hemişelik zyňyp taşla. Şundan soň şeýle akmak sözi. Şeýle ýürek bulanjy düşünjäňi menem eşitmäýin, hiç kimem eşitmesin. Sen näme, ýoldaş Kuýbyşew, goşun komandirini sud etmäge gelendir öýdýämiň? Gyzyl goşun hataryndaky özüň ýaly edermenlere o näme guwanmaýandyr öýdýämiň? Komanduşy Tyçenka bakan aýlandy. Ýoldaş komissar, siz esgerlere terbiýe bermäni başarsaňyz-da, olaň söweşjeň ruhlaryny göterseňizem, öz komandiriňiziň çüýrük pikirini ýok etmekde öz wezipäňizi ýerine ýetirip bilmedik bolar çemeli. Tyçenko papagynyň etegine elini galdyrdy. Men bimamla. Komanduşydan sussy basylan, gürrüňiň beýleligine aýlanjakdygyndan habary bolmadyk Artyk oňa ýüzlendi. Ýoldaş komanduşy, ygtyýar beriň. Sözle. O barada komissaryň günäsi ýok. Çernyşowyň sözüni kesdi. Ýok. Gyzyl esgeriň hem komandiriň aňyny, düşünjesini terbiýelemek, komissaryň birinji borjy. Ýoldaş Dyçenko, şonuň üçin men size çynlakaý duýduryş berýän. Gulak asýan ýoldaş komanduşy. Komanduşynyň Tyçenka bolan igenji, duýduryşy Artyga aýratyn täsir etdi. Günäliň oduna bigünä duçar boldy diýip oýlandy. Komanduşynyň Tyçenka garanyna ýylgyranyny bolsa, ol saýgarmady. Çernyşow, Gyzym saňa aýdýan, gelnim sen düş diýen nakyl boýunça Artygyň şeýle düşünmegini, şol metodyň has güýçlüräk boljagyny nazarda tutupdy. Artygyň keşbinde şo täsir göründen soň, o mylaýym sözledi. Baryň, atlaryňyzyň ýanynda boluň. Belki ýoldaş Kuýbyşew siziň ýanyňyza-da barar. Ýüzüni aşak salyp Alýoşadan nähili ugur ötünjegini bilmän barýan Artyk ahyrynda oňa ýüz tutdy. Alýoşa. Ýoldaşyň garga bolsa, iýmitiň tezek diýip eşidensiň. Meň garam bu gün saňa-da ýokdy. Men ony islemändim, sen meni bagyşla. Artyk. Ikimiziň ýüzümizi aşak salanymyza heniz minut geçenok. Bize şeýle degerli tokmak öňräk gerekdi. Men öz aýybymy doly suratda boýun alýan. Emma ol entek saňa täsir etmändir. Sen henizem köne samyn sowurýaň. Seniň maňlaýyňda tegmilt däl-de, şöhrat nyşanynyň baryny ýaňy komanduş aýtmadymy? Ýa sen Tyçenkonyň, öz ýoldaşyň ýaňadandan käýinç almagyny ýa-da iň soňunda öz ýanyňdan kowulmagyny isleýärmiň? Eý görä hiç bir derman çäre edip bilenok. Men sowet hökümetiniň garşysyna hyýanat etdim ahyry. Ýalňyşmaz, ýazmaz adam bolmaz. Seň ýalňyşyň syýasata, gidýän waka oňly düşünmeýän adamynyň, hakykat yzarlaýan adamyň ýalňyşy. Sen sowet hökümeti üçin başyňy orta atyp, ezizli kiriňi öz ganyň bile ýuwduň ahyry. Iwan Timofeýewiçiň aýdyşy ýaly, şeýle sözi menem eşitmek islämok. Artyk Alýoşanyň egnine elini goýdy. Bolýa. Şundan soň şo barada söz urmaýyn. Ştab naçalniginiň dokladyny üns bilen diňlän Kuýbyşew uzak wagtlap wagondan çykmady. Komanduşçy bilen, ştab naçalnikleri bilen indiki hüjüm barada gysgajyk maslahat geçirdi. Kuýbyşewiň öz otrýadyna gelmegine garaşýan, sowal soraýsa nähili jogap gaýtarjagy bilen alada galan Artyk özüni rahatlandyrmaga çalyşdy. Ol Artamonowdan eşidenlerini Aşyra gürrüň berdi. Iň soňunda çaýhaltasyny çykaryp görkezdi. Aşyr öz tahýasyny başga birnäçelere görkezip çyksa-da, Artykdan ony gizledi. Olar çaýhaltany synlaýarka başga bir jigit oň üstaşyr seretjek bolanda, Aşyryň telpegini gaçyrdy. Kellesi ýalaňaçlananda kelleriň alada düşüşi ýaly, Aşyr derrew telpegine ýapyşmakçy boldy. Şemal oň ösgün başyndaky tahýasyny pyzyp goýberdi. Aljyraňňylyga düşen Aşyr telpeginden öň tahýasyna ýapyşdy. Ony gören Artyk, Aşyr, saňa-da sowgat geldimi? Näme üçin buşlaňok? Näme üçin ony gizleýäň? diýip sorady. Aşyr oňa jogap gaýtaranda sesi müýnli ýaly çykdy. Hawa, gardaş, Nurjahan eje menem ýatdan çykarmandyr. Artyk meseläň aslyna şondan soň düşündi. Beren sowalyna ökündi. Şu sekuntda bolsa Iwan Timofeýewiç oňa, Köne düşünjäň hemişelik zyň diýeni ýadyna düşdi. Şondan soň ol, Olar bir-birine mynasyp diýip düşündi. Köne pikirinden boýun towlamaga çalyşdy. Örän gowy. Saňa sowgat gelmänini ünji edinip, çaýhaltany men Aşyr bilen gezegine götereris diýip oýlapdym. Polkuny giň meýdanda nyzama düzen komandowaniýaň ýetip gelýänini gören Artyk üzeňňisine galyp gygyrdy. Polk! Smirna! Kuýbyşew başlary uly telpekli, Ahal atly türkmen polkuna göz gezdirdi. Artyk ýönekeý harby formaly, başy papakly, egni şinelli, aýagy ädikli, daýaw tutuş adama raport bermekçi boldy. Walerian Wladimirowiç oňa Wolno diýip elleşip görüşdi. Walerian Wladimirowiç Artyk bile resmi sözleşmän, ýönekeý bir tanyş adamsy ýaly onuňam, komissaryňam adyny tutup gepleşdi. Artyk bile sözleşende, oň şorta sözlerine töweregindäkiler ýylgyryşdylar. Artyk şeýle uly adamyň sadalygyna haýran galdy. Onuň şo häsiýetiniň aýratynam täsirlidigini duýdy. Onuň ullakan gözleriniň çuňňur düşünje bilen garaýanyna seredende, şo gözleriň özüne çekijiligini, durmuş tejribesiniň tükeniksizligini, dünýä garaýşynyň giňligini, aýylganç ýagdaýlarda-da özüni ýitirmeýänini, akyl bilen parasat bile iş görýänini aňlady. Şular ýaly serdarly goşun hiç wagtda ýeňilmez diýip düşündi. Kuýbyşew Artyga sowal berdi. Ýoldaş komandir, Zakaspi frontunyň gyzyl esgerleri müň wýorstdan artyk suwsuz çölleri, kyn ýollary, agyr çaknyşyklary başyndan geçirdi. Krasnowodska barýança, ýene 200 wýorstdan artyk çöl bar. Belki birnäçe agyr çaknyşyklar hem bolar. Siziň polkuňyzda argynlyk duýulýarmy? Ýoldaş çlen RR. Meň ýönekeý adymy tutaýyň. Ýoldaş Kuýbyşew. Bizde Gylyç gynynda ýatsa poslar diýen nakyl bar. Şoň ýalam biziň jigitlerimiz ýöriş bolman, bir ýerde uzak durmaly bolsalar arýalar. Aslynda biziň daýhanlarymyz dynjy harman-haşadan soň alýandyrlar. Siz aklary orup ötäýtmeli sypal hasap edýämisiňiz? Ýok. Bizde Duşmanyň garynja bolsa pil hasap et diýen nakylam bar. Emma kerkiň ýanynda piliňem manysy bolmazmyşyn. Diýmeli, siz aklary tiz ýeňjegimize ynanýaňyzmy? Şeksiz. Bu saparky hüjümiňize menem öz ýanyňyz bilen alyp gidermisiňiz? Siziň gelmegiňiz, esgerleriň halyndan habar almagyňyz, olaň ýeňijilik güýjüni gerekli derejä göterdi. Kyn ýolda siziň heläk bolmagyňyza hajat barmyka? Şeýle ýol meň üçinem birinji gezek däl. Gyzyl goşunyň, şoň bilen bir hatarda türkmen jigitleriniň nähili söweşýänini menem görmek isleýän. Kuýbyşewiň Sibirde Kolçak goşunyny, Orenburg töwereginde Dutow kazaklaryny derbi-dagyn edip, Türküstana gelenini Artyk Tyçenkodan eşidipdi. Şonuň üçin oňa hiç bir ýoluň kyn däldigini, hiç bir ýagynyň gorkuly däldigini Artyk aňlaýardy. Hüjüme goşulyp-goşulmazlykda Artykdan maslahat soramajagyna-da akyl ýetýärdi. Ol onuň hatarly ýola gadam urmagyny islemese-de, aýgydyny anyk bilenden soň hoşallyk bildirdi. 29-njy baş. Denikinden täzeden-täze güýçler, daşa ýakyna atýan toplar gelip ýetişenden soň, aklar Aýdyň stansiýasyny kemsiz berkidipdiler. Olar Gyzyl goşuny şo ýerden yzyna serpikdirip, ýaňadandan Aşgabada hüjüme başlarys hasap edýärdiler. Denikine berýän raportlarynda, hatda onuň möhletinem anyklaýardylar. Emma olar Akjaguýma bilen Perewaly söweşsiz galdyryp, öz yzlaryna demir ýoly weýranlap gidipdiler. Şo ýagdaýy aňlan sowet komandowaniýasy goşunyň esasy güýjüni uzak çölden aýlap ugradypdy. Duşmanyň gözüne çöp atmak üçin edil garşydan, demir ýol boýundan ýöreýänlerem bardy. Goşunyň uzakdan aýlanyp gideniňde-de, gönüsinden baraýaňda-da, hatda her bir bölegiň arasynda bu saparky ýörişde aýratyn şowhun bardy. Ýoldaş Kuýbyşewem biziň bilen bile barýar. Bu sapar hüjüme Rewensowet çleniniň özi ýolbaşçylyk eder. Gör nähili ruhubelentlik! Atly polk häzirlikçe demir ýol boýy bile barýardy. Artyk bilen Tyçenko bilen atyny gezerine sürüp barýan Kuýbyşewiň keşbinde häzir aýratyn bir agramlyk duýulýardy. Ol häzir hiç kime habar gatman, şowhun söz urman, pikirli bir görnüşde özi bilen özi sözleşip barýardy. Onuň keşbine gaýgy alamaty saýa salsa, mähnet ýagty gözlerinde gazap alamaty ýanýardy. Ony nämäň şeýle çuňňur pikire salanyny başgalar bilmeseler-de, Tyçenko aňlaýardy. Ol şonuň sebäbini pyşyrdy bilen Artyga-da mälim etdi. Şo wagtda bolsa, Akjaguýma bilen Perewal arasyndaky 207-nji wýorstlukda Kuýbyşew atdan düşdi. Artyk bilen Alýoşa-da oňa eýerdi. Kuýbyşew öz jübi depderçesindäki belliklere garap, ýigrimi-otuz ädim guşluga bakan ýöredi-de daýandy. Onuň aýak çeken ýerindäki ürgün çägede hiç bir zadyň alamaty mälim bolmaýardy. Şo ýerde iňlis interwensiýasy hem onuň satlyk gullary tarapyndan wagşylarça parçalanyp, gum astyna duwlanan 26 Baku komissarlarynyň ýatanyny Rewwoýensoweti çleni bilýärdi. Şo duran ýerinde papagyny çykaryp, başyny egdi. Beýlekilerem oňa eýerdiler. Walerian Wladimirowiç agramly düşük ses bilen söze başlady. Söýgüli dostlar! Bolşewikler partiýasynyň Merkezi Komiteti, Sowet hökümeti, beýik Lenin siziň bilen, Watan ugrunda gurban bolan merdanlar bilen hoşlaşmagy maňa tabşyrdy. Siz Watan bähbidi üçin. Sowet halkynyň bagtly durmuşy üçin şirin janyňyzy aýaman, gahrymanlarça gurban bolduňyz. Haýynlaryň asyrlar boýunça adamzat süňňüni gagşatjak wagşy hereketi, sowet halkynyň duşmana bolan gazabyny, ýeňijilik ruhuny birnäçe esse artdyrdy. Sowet adamlary siziň söýgüli atlaryňyzy özleriniň joşgunly ýüreklerinde saklarlar. Siziň edermenlikleriňiz bilen ruhlanarlar. Siziň ölmez obrazlaryňyz asyrlarça ýaşar. Dünýä taryhynyň iň belent derejeli sowet adamlary siziň gurban bolan çölleriňizi, ine, şu çölleri-de ýakyn geljekde gülzara aýlandyrar. Siziň hormatyňyza dikilen ýadygärlik onlarça wýorstlardan ýalpyldap görner. Jany bir sowet halkynyň, gaýduwsyz Gyzyl goşunyň iň ýakyn wagtda Bakuwda-da gyrmyzy baýdak pasyrdatjagyna men sizi ynandyrýan. Söýgüli dostlar, hoş! Şondan soň olar demir ýoldan sowlup, demirgazyga baka tutdurdylar. Demir ýol boýy bilen şondan aňryk gitmäge olara mümkinçilik ýokdy. Aýdyň bilen arany saklaýan bronepoýezd şo ýerden kiçijik bir gara bolup görünýärdi. Öz hereketini duşmana duýdurmazlyk üçin, Gyzyl goşunyň esasy güýji demir ýoluň gündogar-demirgazygyndan uzak çölde aýlanyp barýardy. Gyşyň başlangyjy bolany üçin, howa çytabyndy. Doly gün bulutsyz asmanda öz peýwagtyna asuda gaýsa-da, ol özüniň tomusky howruny bireýýäm öçüripdi. Onuň diňe mylaýym ýylysy syzylýardy. Demirgazykdan Russiýanyň garly düzleriniň, alabeder tokaýlarynyň üstünden taýyp gelýän ýadaw şemal ýalaňaç ýaňaklary aýazly dili bilen ýalaýardy. Agyzlardan, burunlardan çykan gyzgyn demler çalymtyk buga öwrülýärdi. Eýsem-de bolsa murtlary, gaşlary entek gyrawladyp bilmeýärdi. Tämiz howa adatdan daşary ýakymlydy. Atly polk pyýada goşunyň yzyndan ýetip geçipdi. Walerýan Wladimirowiçiň, Artygyň, Tyçenkonyň atlary bir-birinden ozman-galman, boýuntyryk atylan ýaly hatarlanyşyp barýardylar. Olar käte oýmur-oýmur takyrdan geçýärdiler, käte sazakly, sözenli, selinli geriş-geriş gumlardan aşýardylar. Güýzüň, ilki gyşyň ygaly bilen berkän çägeler atlaň toýnaklaryny tomusky gurak wagtlaryndakylar ýaly ýuwudyp bilmeýärdiler. Diňe nally-nalsyz toýnaklaryň yzlary çygly çägä çuňňur möhür basyp geçýärdi. Burunlaryny parrykladyp hereket edýän atlaryň gulaklarynyň ýeňse düýpleri çala çygjarsa-da, olaň omuzlarynyň, butlarynyň arasyndan köpük akmaýardy. Çölüň şo görnüşiniň özüniň-de bir lezzeti bardy. Indi biraz degişip, şowhun söz urup, ýanyndakylary gülüşdirip barýan Walerýan Wladimirowiç giň sähra höwesjeň göz gezdirenden soň, Gazagystan çölüne çalym edýär diýdi. Walerýan Wladimirowiçiň terjimehaly barada Tyçenko Artyga öten gije başdan-aýak gürrüň berenem bolsa, Ýa ol onuň çagalyk hem ýaş ösdürim döwründen kän zat aýtmandy, ýa-da bütin ünsüni onuň rewolýusion işine bereni üçin Artygyň ýadynda galmandy. Şoň üçin Artyk ony geňirgedi-de, Ýoldaş Kuýbyşew, siz Gazagystanda-da bolduňyzmy diýip sorady. Walerýan Wladimirowiç özüniň çagalyk döwründen hekaýa sözläp, söweşjeňlik pikirlerine dynç bermek, Göwünlerini açmak, ýoluň agramyny ýadawlygyny syzdyrmazlyk küýüne düşdi. Meň dogan ýerim Omsk bolsa-da, çagalyk ýetginjeklik döwrüm Gazagystan ülkesiniň Gökçetau diýen ýerinde geçipdi. Gökçedag, Gökdepe, Göksüýri, Gökköl bizde-de bar. Onda men öz meňzetmämde ýalňyşmandyryn. Ýoldaş Kuýbyşew, siz onda gazak dilinem bilýänsiňiz. Çagalykdaky ýoldaşlarym gazak çagalary bolany üçin gazak dilini esasan bilýärdim. Soňky wagtlarda tejribede bolmany üçin köplenç unudypdyryn. Suw, çörek, agaý, aýgyr, kumus, bäsbarmak ýaly aýratyn sözler henizem meň dilimiň ujunda, şyragym. Walerýan Wladimirowiçiň gazak sözlerini gazak aksenti bilen aýdanda Artyk ýylgyrdy. Şo sözler Artygyň hoşuna gelenini aňlap, Kuýbyşew ýene birnäçe sözleri gazakçalap aýtdy. Şo wagt uly-kiçi Balkan daglarynyň iki arasyndaky ötügiň gündogaryndaky Çarwa obasy göründi. Goşun bilen bile Rewwoýensowet çleniniň barýany barada Artyk Tyçenko bilen maslahatlaşyp, Walerýan Wladimirowiçiň özüne duýdurman, şu çarwalara bakan birnäçe wagt öňünden çapar iberipdi. Obanyň aýaldan erkege, çagadan ula çenli hemme adamsy Gyzyl goşuny beýik bir dabara bilen, duz-çörek bile garşy aldylar. Walerýan Wladimirowiçiň atdan düşmegine mähetdel daýaw aksakal oň özi bile boýdaş boldy. Heniz egilmedik, Güne ýanan garamtyl ýüzi yşnakly, gülümsireýän gözleriniň şöhlesi öçmedik epeý gojanyň ýaýbaň ak sakgaly bütin gursagyny örtüp durdy. Oň ýanyndaky iki sany geýnüwli aýal gapak tutup durdy. Gapagyň üstünde mähnet ýagly çörek, çöregiň üstünde bolsa omaça gapyrga goýun kellesi üwmelgidi. Epeý goja hödür etdi. Hoş gelipsiňiz, hoş gördük. Walerian Wladimirowiç çöregiň duzuny dadandan soň, gojaň özüniňkä kybapdaş gurply elini gysdy. Sag bol, ata. Jigitler duz çörege el uzadýarkalar, epeý goja äwmezlik bilen söze başlady. Asyrlardan bäri asuda gün görmedik türkmen jemagaty rus halkyna diňe şu gün däl, ata-babalar döwründen bäri meýil edýärdi. Biz başaçyk, aýakýalaň owlak-guzy yzynda ylgaýan çagalyk ýyllarymyzda-da, meň häzirki görnüşim ýaly goja-goja adamlar türkmeniň ýaşulusy Hojanepes ors patyşasy Pýotr Beýigiň ýanyna gidipdir. Biziň gün ýamanyny görýän türkmen ilimizi hem öz hemaýatyňa al diýipdir. Pýotr Beýik Türkmeni özüniň gurply ganatynyň astyna almak, Amyderýaň ümmülmez bol suwuny türkmen çölüne, köne akgydyna baka öwürmek niýeti bilen goşun iberipdir. Arman, Hywa hany şo goşuny hem oň serdaryny alla-güle parçalapdyr, diýip gozgalaňly gürrüň ederdiler. Hiç wagtda agyzlary birikmeýän, hanlyk-beglik dawalary, Eýran şalarynyň basybalyjylyklary bilen parçalanýan türkmen halky özüniň birikmegini, azatlygyny, rahat gününi birnäçe asyrlardan bäri diňe rus halkyna bagly diýip bilýärdiler. Türkmen jemagaty rus halkynyň gaýraty saýasynda ýaňy öz maksadyna ýetip başlanda bolsa, Aklar diýdi, garalar diýdi, iňlis maýadarlary diýdi, ilatyň abadan gününi ýaňadandan çaýkadylar. Hudaýa 100 müň şükür, beýik rus halky ýene biziň goltugymyzdan diredi. Türkmen jemagatlarynyň adyndan halys ýürekden minnetdarlyk bildirip, beýik halk wekiliniň elini gysmaga maňa ygtyýar beriň. Epeý goja, Kuýbyşewiň elini berk gysandan soň, ondan izin soraman, meýline garaman, goluny sypdyrman ýörite taýynlanan alty ganat öýe alyp bardy. Gözel bezelen giň öýüň ojagynda ojar ody labyrdap ýanýardy. Dürli reňkdäki çäýnekler demlerini alyp durdular. Gapylardaky gaýnaýan mähnet gazanlaryň gaýnatmalaryndan, kepje bilen agdarylýan palawlardan erňekli çanaklara guýlup, hatara öýlere tabak çekilýärdi. Dabaraly gyzyl goşuna hem onuň şo ýerdäki serkerdesine gonýan jemende gapyň agzy bilen kanagatlanman, howanyň çytywanlygyna garaman, öýüň gamşyny sypyrdy. Durluklaryny çermedi. Biri-birini tekledi, bir-birini gabandy. Ýüzlerçe adamlaryň höwesjeň gözleri rus halkynyň ynamdar wekiline, Walerian Wladimirowiçe direldi. Dumly-duşdan pyşyrdy eşidildi. Gör nähili peşeneli adam. Sen oň ýagty gözleriniň owadanlygyna gara. Özi goýazy görünse-de, ýaşy otuz-otuz ikiden känär bolsa gerek. Gep ýaşda däl, akylda, tejribede, bilimde. Hezzet-hormatdan soň epeý goja Walerian Wladimirowiçe päkize gyrmyzy don bilen ak telpek geýdirdi. Uçlar seçekli gyrmyzy ýüpek guşak bilen bilini guşady. Halkyň söýgüli myhmany halatlamak adatyna gonan Walerian Wladimirowiç elin akyp barýan çekme ýüpek dony, ýüpek guşagy, türkmen aýallaryň çeper sungatyny aýratyn höwes bilen synlady. Birdenkä bolsa, guşagyň bilinden sallanýan ujunda ak ýüpekden edilen çylşyrymly keşdä gözi düşdi. Ony ýazyşdyryp siňe synlanda, şo keşde gyrmyzy baýdagyň ýüzüne ýazylan ak şygara çalym etdi. Epeý goja siňerilen Walerian Wladimirowiç höwesjeň sorag berdi. Bi keşde meň göwnüme bolmasa hata meňzeýä, munda näme ýazylypdyr? Epeý goja ýylgyryp jogap gaýtardy. Hat bolsa, sowatly adamlaryňyz bardyr. Okasyn, näme ýazylanyny oň özi habar berer. Walerian Wladimirowiç guşagyň keşdesini öz ýanyndaky Artyga görkezdi. Çala sowat Artyk arapça harp bilen ýazylan çylşyrymly haty dümtünip okady. Rus halkyna şöhrat. Şu sekuntda bolsa altyganat öýüň bütin töwereginden ses ýaňlandy. Rus halkyna şöhrat! Kuýbyşew özi bile boýdaş gojany gozgalaň bile gujaklady. Gije ýarymdan ep-esli agypdy. Aýy ýaňyjyk ýaşan asmanyň sansyz ýyldyzlary. petreşip başlapdy. Howa aýaz bolup, agyzdan çykan bug murtlarda gyraw emele getirýärdi. Atly polk Aýdyňdan sekiz wýorstluk demirgazykda, gandym sazakly geriş-geriş gumlaryň arasynda düşüp otyrdy. Hüjümiň haýsy wagtda nähili başlanjagy barada pyýada goşuna mälim etmäge giden ordinarisler wagty bile dolanyp gelmedi. Olar ýene ençe garaşdylar. Şonça wagtda bolsa ýeriň ýüzüni goýry duman gaplap aldy. Asmanyň ýiti ýyldyzlarynyň baryny birden ýuwutdy. Hatda taýak salymdaky garany saýgarmak kynaldy. Söweşjeň tejribesi bilen bişişen Rewwoýensowet çleni pyýada goşunyň öz ýöriş hereketini tesdirenini, bir ýerde hüjüm habaryna garaşyp duranyny, ordinaristleriň bolsa azaşanyny aňlady. Hüjüm wagty golaýlaýany, demir ýol ugry bilen haýsy wagtda toplar gümmürdäp başlajagy anyk bolany üçin, ýagdaýyň çylşyrymlygyna garaman, aýgytly çäre görmek gerekdi. Goşunyň güýji bir-birine baglanyşmasa, hüjümiň şowsuz geçjek, käbir bölümiň bolsa parçalanjak howatyry bardy. Şoň üçin Guýbyşew jogapkärli wezipäni hiç kime ynanman, öz boýnuna almagyň zerurlygyny aňlady-da, ýanyna birnäçe atly bilen Artygy alyp, pyýada goşuny gözlemäge özi gitdi. Şol aýgytly hereket Artygy hopukdyr hetdine ýetirdi. Goýry mürde garaşylmaz bir ýagdaýa miýesser gelinse, 20 sany atly bilen Rewwoýensowet çleniniň saglygyny saklamak şübhe astyndady. Artyk Denikinçi ofiser bilen gylyçlaşýarka-da şeýle agyr ýagdaý duýmandy. Emma Rewwoýensowet çleniniň aýgydyna garşylyk görkezmäge, ony üýtgetmäge hiç kimiň haky ýokdy. Şeýle tutanýerlilik, şeýle aýgyt edijilik olary maksada ýetirdi. Pyýada goşun şo garaňky ýagdaýdan peýdalanyp, Aýdyňyň edil alkymyna, dört wýorstluk ýeňse ýanyna gelip aýak çekipdir. Ordinarisler bolsa olary uzakdan gözläpdirler. Onýança bolsa, ümrüň sowulmagy, howanyň biraz ýagtylyp başlamagy, duşman pozisiýasyny aňlamaga, bronepoýezdleriň, eşelonlaryň hereketini saýgarmaga, töwerekleýin hüjümi Ýagdaýa görä jebisläp, güýçli zarbany nirden urmagyň gerekdigini bilmäge Rewwoýensowet çlenine mümkinçilik döretdi. Ol bütin bölümler arasynda üznüksiz aragatnaşyk baglap, bellenişikli wagtda, nol nol minutda ot açmaga höküm berdi. Daňyň düýbi saz berip başlanda, aýylganç ýagdaýy aňlan aklar razwedkasy öz komandowaniýesine Gyzyl goşunyň dört wýorstlukda peýda bolanyny mälim etdi. Gözleri holtumlap alkymy sallan ak general oňa ynam etmän, şeýle ýagdaýyň bolup biljegini akylyna getirmän, Dowulçylar tussag! diýip gygyrdy. Generalyň eýmenç sözi otagdan çykmaka bolsa, gyzyl goşun artilleriýasy gümmürdedi. Aklar öz pozisiýasyny kemsiz berkideni, gerekli güýji toplany üçin, söweş örän aýylganç gitdi. Top-tüpeň gümmürdisi Balkan daglarynda ýaňlanyp, däriniň ysy howany tutdy. Rewin sowet çleni atdan düşmän, atlylar arasynda-da göründi, pyýada goşunlar arasynda-da peýda boldy. Söweşiň niresi ahmal bolsa, hatarly görünse, şo ýerik güýç ýetirdi. Artyk ony hiç ýerde, ýekeje minutda gözden salmady. Oňa ýarag gezelenine gözi ýetse, öz göwresini galkan etmäge taýyndy. Gyzgyn söweş Uzak gün dowam etdi. Iň soňunda iňrik garalynda denikinçiler Krasnowodska bakan ökje göterdiler. Köp ýesir alyndy. Sansyz ok-ýarag dökülip galdy. Şo günki ýagdaý Artygyň ömür taryhynda ömürlik hat galdyrdy. Otuzynjy baş. Agşam sagat sekizde Artyk ýek özi eşelonyň ugry bile gezim edýärdi. Onuň örüsi uzak bolman diňe dört-bäş wagonyň deňinde bir öňe gidýärdi, bir yza gaýdýardy. Töwerekdäki ses-üýn onuň gulagyna eşidilmeýärdi. Gelýän-geçýän onuň gözüne ilmeýärdi. Onuň başyny aşak salyp haýal ädim urşunda bir zadyň çuňňur pikirine çümen saýgarylýardy. Artyk özüniň ömür depderini agtarýardy. Onuň içtimagy çykyşy, ýetginjeklik, ýigitlik ýyllary göni ýol ýaly ýönekeý görünse-de, soňky üç-dört ýyllyk ömri çöpe-çalam urýardy. Ol öz ömür depderiniň soňky çylşyrymly ýyllaryny okanda, ýoluny-ýodasyny ýitirip, dymyk jeňňele, pytanakly gyzgana uran ýaly haşlap dem alýardy. Durmuş tolkunynyň aýlawly ýyllary ony hopukdyrýardy. Ol häzir urlan keçje ädimleri kemsiz saýgarmaga, agyr ýalňyşlaryga oňly düşünmäge, şolary akyl käsesinden durlap geçirmäge mejburdy. Dünýä taryhy boýunça adamzadyň iň ýokary derejeli sada, wepaly adamlaryna goşulmak, şolar bilen bir hatarda belent depä dyrmaşmak üçin öz ömründäki äden ädimleriniň hiç birini gizlemän, bolup geçen ýalňyşlaryň baryndan hasap bermelidi. Şolardan netije çykarmalydy. Galan ömründe dabanyna gyşyk basman, sagdyn ädim urjagyna, beýik ideal üçin sarsmaz gala bolup durjagyna ak ýürekden wada bermelidi, ynandyrmalydy. Artyk özüni aljyraňňylyga salýan ajy ýalňyşlaryny uzak wagtlardan bäri oýlap-oýlap, şo ýalňyşlaryny hemişelik düzetmek barada başardygyça çäre görüp, iň soňunda aýgytly ädim urupdy. Partiýa guramasyna arza beripdi. Ol öz ömür depderini ýene bir gezek siňňin barlamagy, öz jogapkärligini duýmagy şonuň üçindi. Häzir ol öz terjimehalyndan giň maglumat bermelidi. Gezim edýän Artygyň gözi ýygy-ýygydan ortaky wagona baka aýlanýardy. Şo wagonyň içinde gapyň jaýrygyndan yşyk görünýärdi. Gyzyl wagonyň içinde gyzyl mata bilen örtülen stol bardy. Şol stoluň ýeňsesinde partbýuro çlenleri Kulagin, Tyçenko hem Aşyr otyrdy. Çüýşeli çyranyň ýagtysy ölçeglije bolsa-da, Aýak üstünde duran Mawynyň keşbini ýagtyldýardy. Onuň terjimehalynyň ýönekeý bolşy ýaly, özüni alyp barşy, soraglara jogap berşem ýönekeýdi. Mawa berilýän esasy sowallar gutarypdy. Aşyr öz soragynyň sepini bildirmän, Mawa ýene bir çynlakaý sowal berdi. Ýoldaş Mawy, sen öz terjimehalyňda men batrak diýip görkezýäň. Seniň baý ogul bolanyň barada býuro maglumat düşdi, bu nähili bolýar? Mawy oň sowalyna ýylgyryp, Ýoldaş Aşyr Sähet, oýun etmäň diýdi. Mawyny hiç kimsiz batrak hasap edýän Kulagini Aşyryň şu sowaly geňirgetdi. Şoň üçin Mawynyň jogabyndan razy bolman, oňa duýduryş etdi, Ýoldaş Mawy, partiýada oýun bolmaz. Partiýany aldaýan adam partiýanyň çlenem bolup bilmez. Siz soraga göni jogap beriň. Mawy Kulagynyň duýduryşyndan soň özüni müýnli ýaly syzdy-da çynlakaý jogap gaýtardy. Ýoldaş býuro çlenleri, men öz terjimehalymyň bir bulaşyk ýerini, hakykatdan-da unudypdyryn. Ýoldaş Aşyr Sähediň sowaly örän dogry. Halnazar baý öz ogullaryny patyşa päliliginden alyp galmak üçin, meň batyraklygymdan, akmaklygymdan peýdalanyp, meni özüne ogul edindi. Dogrusyny dogry aýtmak gerek, men oňa kemsiz ynanypdym. Meň baý ogullygym iň soňunda alty aýlyk pälilik bile gutardy. Eýsem-de bolsa, baýyň hilesi maňa zyýan etmän, gaýta gözümiň açylmagyna biraz peýda etdi. Hawa, ýoldaşlar, men ýene bir zat unudypdyryn. Men baý maşgalasyny, Maýsany alyp gaçdym. Mawynyň soňky çynlakaý sözi býuro çlenlerini güldürdi. Maýsanyň nähili baý maşgalasydygy olara mälimdi. Häzirki gülüşmekden, degişmekden peýdalanyp, Aşyr Mawyny synap görmek isledi. Ol işiň üçin sudda jogap berersiň. Sudda? Mawyň mawy gözleri alada bile balkyldady. Meň işimi suda berýän bolsaňyz, men nähili partiýa girip bilerin? Onda, onda meni heläkläp durman, bar entek sud işiň gutar diýäýseňiz bolmaýarmy? Ýok, men Maýsany zorlap alyp gaçamok. Ikimiz bile gaçdyk. Men ony hiç kime bermen. Tyçenko Aşyryň degip aýdýanyny mälim edip, Mawyny rahatlandyrdy. Mawyny derňäre, oňa çynlakaý sowallar berere, oň içtimagy çykyşynda-da, özüni alyp barşynda-da hiç bir zat bolmany üçin ony biragyzdan kabul etdiler. Mawy özüne özi ynanman, begenjinden näme diýýäninem onçakly düşünmän, Men indi hakykatdanam kandidatmy? diýip sorady. Birdenkä-de, Ýaşasyn biziň partiýamyz! diýip, wagondan towsup düşdi. Býuro çlenleriň garşysynda gezekdäk gelip duran Artykdy. Resmi ýagdaýlar, anket, biografiýa, zamunlaryň dilhatlary okalandan soň Artyk öz terjimehalyny gürrüň berip başlady. Içtimagy çykyşyndan, ýigitlik günlerinden gürrüň berende, oň şähdi açyk bolsa, çylşyrymly, ýalňyşly günlerine gezek gelende onuň keşbi gamaşdy. Öz ynsaby özüni horlaýany mesaňa mälim bolup tagma bolup göründi. Ol özüniň gyşyk ädimlerinden hiç birini gizlemän, gaýta olaň her birine gereginden-de artyk ähmiýet berip, özüni özi günäläp, duşman lagerinde durşundan, sowet häkimiýetine garşy gidişinden janygyp gürrüň bermegini dowam etdi. Artygyň ynsabynyň özüni adatdan daşary horlaýanyny anyk bilýän, häzir bolsa onuň her bir sözüniň ýüregini ýaryp çykýanyny aňlaýan Tyçenko ony saklady-da, býuro çlenlerine maslahat saldy, Ýoldaşlar! Artyk Babalynyň terjimehaly, çynlakaý ýalňyşlary, şo ýalňyşlary öz gany bilen ýuwýany biziň hemmämize aýan. Şoň üçin siziň tarapyňyzdan garşylyk bolmasa, terjimehalyň bes edilmegini teklip edýän. Artyk şeýle ýagdaýa garaşman gaýta, Sen näme üçin şeýle mojuk ýalňyşlara ýol berdiň? Ömür depderiňde gara hatlar tagamy bolup durka, sen özüňi nähili duýýarsyň? Sen öz ynsabyň bilen özüňi partiýa hataryna laýyk bilýärmiň? diýen ýaly gyjytly sowallar garaşýardy. Şoň ýaly bolanda, başarsa öz ýüregini açyp görkezmäge taýynlanypdy. Birdenkä bolsa öz ajy sözleriniň arasynyň kesilmegine o bir hili aňk-taňk bolup näme diýjegini, näme haýyş etjegini bilmän galdy. Artygyň bütin terjimehaly Gyzyl goşun sapyna girenden soň, özüni alyp barşy bilen tanyş býuro çlenleri onuň ýalňyşlary barada sowal berip, ony ýene bir gezek gynamagy, ýarasyny täzelemegi artyk hasap etdiler. Hemaýun şa bolsa Aşyr ony dürli gyjytlar bilen has öterägem gynardy. Häzirki resmi ýagdaý oňa mümkinçilik bermedi. Aslynda, Artygyň awuly azaryny kemsiz syzýan Aşyryňam oňa ýüregi awaýardy. Artyga diňe front ýagdaýlary, dünýä syýasatyna düşünişi, syýasy okuwa üns berişi barada sowallar berdiler. Sowallaryň soňy front durmuşynyň Artyga nähili täsir edýänine aýlandy. Artygyň ömründäki üýtgeşik bir güne aýratyn ähmiýet beren Kulagin oňa sowal berdi. Ýoldaş Artyk Babaly, siz näme üçin Kommunistik partiýanyň çleni bolmak isleýäňiz? Artyk äwmän, çynlakaý sowala çuňňur düşünje bilen jogap bermäge çalyşdy. Belkem, ýeri däldir. Şeýle-de bolsa men şu ýerde pursatdan peýdalanmak isleýän. Meni dogry, ýagty ýola gönükdiren, garaňky beýnime aň beren Iwan Çernyşow. Meniň öz polk komissarym hem rus ýoldaşlarym. Men öz rus ýoldaşlaryma halys ýürekden minnetdarlyk beýan etmek bilen bile, galan ömrümde-de, başardygym gadar şolarla ysnyşykly dostlaşmagy, şolardan dynuwsyz öwrenmegi öz öňümde mukaddes wezipe edip goýdum. Meň öňümde rus ýoldaşlaryň açyp beren täze dünýäsini ýoldaş Kuýbyşew az möhletiň içinde has giňeltdi. Onuň her bir sözi meň dogry ýolumy ýagtyldýan sönmez parlak ýyldyzlara aýlandy. Meni partiýanyň belent derejeli hataryna kabul etseňiz-de, etmeseňiz-de, men öz rus ýoldaşlaryma wepaly boljagyma, ýoldaş Kuýbyşewiň ynanjyny ödemäge çalyşjagyma, rewolýusiýa üçin, sowet hökümeti üçin, halk bähbidi üçin, Watan üçin janymy gaýgyrmajagyma, siziň öňüňizde, partiýa guramasynyň öňünde halys ýürekden wada berýän. Şo wadamy işim bilen berkitjegime-de sizi ynandyrýan. Artygyň ömür depderine altyn hat bilen ýazylan täze sahypa açyldy. Şo sahypa nähili gozgalaňly. Artyk öz ömründe näçe gowgaly, gozgalaňly wakalar geçirenem bolsa, olaň hiç biri häzirkisine meňzemeýärdi. Ol özüni häzir iň bagtly, iň belent derejeli adamlar hatarynda syzdy. Ol wagondan çykyp, ynamdar ädim uranda, garaňky gije ýagtyldy. Artyk özüni, şöhlesi bütin dünýäni gark edýän sarsmaz köşgüň altyn basgançagyna aýak basan ýaly duýdy. Aýdyň stansiýasynda bolan derbi-dagyndan soň, duşmanyň sanlyja goşuny galdy. Zakaspide gyzyl goşuna aklaň garşylygy gutaran ýaly göründi. Eýsem-de bolsa onuň galyndysy demir ýoly weýranlamaga kemsiz ýeterlikdi. Ýoluň weýranlanmagy, gyzyl goşunyň Krasnowodska boljak hüjümini aý ýaryma golaý tesdirdi. Rewwaýensowet çleniniň maslahatyna görä, Çernyşowyň ştaby şo pursaty ikinji ýanynda peýdalandy. Horezm ülkesindäki galtamanlary dargatmak üçin atly polky gum içi bilen şo ýana baka ýollady. Gum içine gaçyp çykan Kelhanyň Daşoguz bilen aradaky gyrda hanlyk sürýäni artyga mälimdi. Özüni çölüň häkimi hasap edýän Kelhanyň bütin töwerege ot ýakdyrmaýany, hatda iki ýana geçýän kerwenlerem talaýan habar gelýärdi. Nazaryny Kelhanyň ýygynçagyna bakan dikip, Garagumuň göwsüni söküp barýan atly polk oň üstüne duýdansyz döküldi. Kelhanyň diňe bir özüni däl, oň ýygynçagynyň baryny birden gabap aldy. Erki elinden giden Kelhan Artygyň öňünde baş egdi. Artyk, men ýoldan azaşdym. Saňa beren wadamy bütinleý unutdym. Şonuň üçin men, elbetde, agyr jeza laýyk. Ýöne weli men seň ärdigiňi, örän geçirimliligiňi bilýändirin. Bir ýazykdan är ölmez, bir çemçe ganym geç. Mundan soňky galan ömrümi men senden göreýin. Artyk Kelhan bilen, sowet hökümetiniň duşmany bilen uzak sözleşmek islemedi. Ol oňa diňe öz aýgydyny mälim etdi. Kelhan, ýalňyşan adamyny ýola salmak-da mümkin, bagyşlamak-da mümkin. Emma lebizinden dänen adamda adamçylyk ýok. Sowet komandowaniýasy seň günäň bir gezek geçdi. Seni adam hasap edip, seň ýanyňa ýörite ynamdar adam iberdi. Emma sen şondan soň sowet hökümetiniň hakyky duşmanyna öwrüldiň. Sen öz halkyňa-da dönüklik etdiň. Men bu gün saňa rehim etsem, ertir sen meň janyma kast edersiň, ýa ýene basmaçylyga ýüz urarsyň. Eýsem-de bolsa, men saňa Eziziňki ýaly, seň özüňki ýaly çäre görjek däl. Oňa meň hakymam ýok. Seň ýazgydyňy sowet tribunaly çözer. Ştaba raport ýazyp, Kelhany konwoý bilen Aşgabada baka ugradandan soň, Artygyň üstüne arzaçylar döküldi. Kimiň goýny sürlüpdir, kimiň düýesi kowlupdyr, kimiň öýi alnypdyr, kimiň zady talanypdyr. Gazaklardan zorlanyp getirilen gyzlar bolsa gözleriniň ýaşlaryny dökýärler. Artyk olara arza soramaga gelmänini, Oň wagtynyňam ýoguny mälim edenden soň, şo ýerdäki ynamdar adamlardan wagtlaýyn oba sowet belledi. Alnan mallaryň baryny eýelerine gaýtaryp bermegi, birinji gezekde bolsa, gyzlary hossarlaryna gowşurmagy tabşyrdy. Ondan soň ol öz polky bilen Daşogza bakan hereket etdi. Horezm ülkesini öz eline alyp, ençe wagtdan bäri wagşylarça höküm süren Jüneýit hanyň häzir aljyraňňy wagtydy. Gyzyl Goşunyň Zakaspi oblastyny duşmandan esasan saplamagy, Çärjew bolşewikleriniň öwüt-ündegi, her babatda goldamagy bilen ruhlanan Horezm halky Jüneýit hana garşy aýak üstüne galypdy. Şo wagtyň özünde bolsa Çärjew kommunistleriniň keýpihon goşulmagy bilen Horezm ülkesine Gyzyl Goşundan ýörite kömekçi otrýad gelipdi. Ýüregine bire düwen Horezm halkynyň söweşjeň ruhy goşalanypdy. Ençe wagtdan bäri özüni Horezmiň demir galasy hasap edýän, häzir bolsa dumly-duşdan şelpeli şapbat dadýan Jüneýit hanyň aýagynyň aşagy gorp atyp başlapdy. Çärjewden gelen otrýad bilen söweşmek üçin, Amyderýanyň gündogaryna geçiren güýji derbi-dagyn dargadylypdy. Hywadak söweşýän nökerleri hem günsaýyn ýeňse berýärdi. Halkyň gazaply, Gozgalaňly ýelgini Galtaman hanyň ýyrtyjy nökerlerini peşmek ýaly gaýdyrýardy. Çykgynsyz agyr ýagdaýa düşüp, soňky gününiň ýetip gelýänini aňlan Jüneýit han, nirädir ökje götermek niýeti bilen, öz mesgeni tagtada otyrdy. Şo wagtda bolsa ştabdan gaýdan atly otrýad oň üstüne döküldi. Özlerini çölüň gurdy hasap edýän galtamanlar atly otrýadyň zarbyny tap getirmän maslyk sergini galdyryp, Sülgün jüýjesi ýaly pytrady. Jüneýit hanyň özi bolsa söweşiň öň ýanyndan az sanly atlyny yzyna ýerdip, gum içi bilen Owganystana baka ökje göteripdi. Iňlis interwensiýasynyň ynamdar guýruklaryndan biri bolan Jüneýit hanyň takdyry-da şoň bile gutarypdy. Hywa, Çimbaý, Nukus taraplaryndaky galtamanlary ýok eden goşun bölümleri bilen Artygyň otrýady Köneürgençde tapyşdy. Artyk öz gözüne birinji gezek ilen 70 metre golaý minara agzyny açyp seretdi. Şeýle belent ymaraty ol henize çenli görmändi. Şoň üçin Muny nähili ýer göterýärkä? diýip oýlandy. Ondan soň ol garry müjewüre sowal berdi. Agam, sen belki bilýänsiň? Bu haçan salnan zatka? Hanym, muň salnanyna indi müň ýyldan zyýatdyr. Tyçenko oň jogabyny düzetdi. Ýok, agam beýle däl. Muň salnanyna 600 ýyl geçdi. Artyk Alýoşa närazylyk bilen garandan soň, ýene soragyny dowam etdi. Muny salan kimkä? Gojadan öň Tyçenko jogap berdi. Kutluk Demir. Artyk oňa bu sapar gyjyt bile garady. Alýoşa, sen özüňden soralanyna jogap ber. Seň ata-babaň bu ýerde ýaşamadyk bolsa, çagalygyňda o barada erteki eşitmedik bolsaň, sen bu zatlary biljek manyň barmy? Tyçenko oň igenjine ýylgyrdy. Artyk köp ýaşan bilmez. Köp gezen biler diýip sen özüň aýdýardyň. Dogry, men entek kän gezemok, emma kän okaýan. Tyçenkonyň jogaby Artygyň ýüregine jüňküldedi. Ol öz ýanyndan, Menem Alýoşa ýaly okuwly bolsam bolmaýarmy diýip arzuw etdi. Ondan soň ol minaranyň ýaldyrap duran kerpiçlerine barmagy bile kakdy. Muňa seret. Şunça wagt geçenem bolsa, edil täze salnan ýaly-aýt. Şully gözlerini süpüren goja oňa düşündirdi. Han ogul, muň kerpiji baýtal süýdi bile eýlenendir. Daş synar, bi synmaz. Alýoşa gojaň erteki sözüne ýylgyrdy. Emma Artygyň göwnüne degmezlik üçin bu sapar sesini çykarmady. Artyk minaranyň garaňky basgançaklaryna basyp, zordan ýokaryk çykanda, 150 basgançak hasap etdi. Oň depesinden aşak seredende bolsa, aşakdaky goja garynja ýaly göründi. Oň başy aýlandy. Artyk Törebeg hanymyň. Şeýhi Şerefiň mawzoleýlerine aýlananda, olaň arhitekturasyna, inçe sungatyna akyl haýran galdy. Dürli reňkde, dürli görnüşde gazma nagyşlar henizem lowurdap dur. Gopan syrçalaryň ýerleri bolsa tene düşen ýara ýaly görünýär. Artyk ýene özüniň biliminiň ýoguna zeýrendi. Biziň ata-babalarymyz at üstünde gezmekden, ýarag oýnamakdan, Hatapgalada ýaşamakdan başga bir durmuş bilmeýärmikäler diýýärdim weli, men ýalňyşýan ekenim. Gör nähili ymaratlar. Bular okuwsyz, bilimsiz adamlaň ellerine geljek işler däl. Alýoşa, sen kitaby kän okaýansyň, belki, biraz maglumat berersiň. Tyşenko oňa taryh kitabyny okan maglumatyny mälim etdi. 1220-nji ýylda Köneürgenje gelen arap taryhçysy Ýakut ibn Abdulla, Men mundan bir uly, mundan bir baý, mundan bir owadan şäher görmedim diýýär. Bu şäheriň ilki başlanyna 2000 ýyla golaý bolupdyr. Bu ýerde esasan höküm süren, şäher düzeden seljuklar bolupdyr. Seljuk? Taryh kitaplarynyň aýdyşyna görä seljuklar türkmeniň aňyrsy, seň babalaryň. Men Keýmir kör diýib-ä eşidipdim welin, seljuk diýib-ä eşitmändim. Eýsem, bu ýerler gadymdanam biziňki-ow. Hawa, indi siziňki. A ozal? Ozalkysyny aýtdym ahyry. Hany ol taryhçyň taryplaýan owadan şäheri nirede? Ony 700 ýyl mundan ozal Çingiz han weýranlady. Alýoşa, bu nähili bolýar? Ozal weýranlapdyrlar, indi weýranlanýar. Hiý, abadançylyga çykan wagtymyz bolmazmy? Ikimiziň dostlugymyz, ikimiziň bilelikde alyp barýan göreşimiz näme üçin? Biz ýene şunuň ýaly şäherler salyp bilerismi? Entek biraz gyssanma. Ýurt parahatçylygyny gazansak, mundan on esse owadanrak şäherler salarys. Biziň salýan şäherlerimiziň, abatlaýan ýurdumyzyň owadanlygyny dünýäniň iň synçy adamlary gelip synlarlar. Artygyň bütin durmuşyny gaplap alan arzuw ülkäniň her ýerine at çapdy. Geljegi gözüniň öňüne getirdi. Amyderýanyň esasy suwy Garagumuň göwsüni ýaryp geçýär. Dumly-duşda dürli ekinler, baglar, bakjalar owsun atýar. Ymgyr çöllerde zawodlar, fabrikler, kärhanalar göterilýär. Medeniýet, ylym şöhlesi ülkäni ýagtyldýar. Artygyň at gamçylaýan arzuwy birdenkä kürtdürdi. Ol Zakaspi frontunyň üstünden düşdi. Onda uruş parohodlary, uzyn toplar Aşgabada baka agyzlaryny açyp dur. Alýoşa onuň şatlyk ýüzüne birdenkä gazap alamatynyň ýaýylyp gidenini gördi. Oň sebäbini soramaga ýetişmäkä bolsa, Artyk öz aýgydyny mälim etdi. Alýoşa, atlanalyň. Artygyň polky gaýdyp gelende, köpden bäri garaşylýan günem bile geldi. Gyzyl goşun Krasnowodska boljak iň soňky hüjüme taýýarlanýardy. Krasnowodskiniň iki ýany daglyk, baýyrlyk bolup üçünji taýynda Kaspi deňzi çaýkanyp ýatyrdy. Esasy güýç onuň maňlaýyndan urmalydy. Şo maňlaý bolsa bronludy. Birnäçe ýerde egrem-bugram garymlar, terslin-oňlyn pytanakly simler, daş atýan toplar, golaýda ýarylýan batareýalar, pyýada hem atly goşunlar, edil garynjaň öýjügi ýalydy. Daşa atýan toplar bilen ýaraglanan on bäş harby parahod bolsa deňziň kenarynda demini asmana sowurýardy. Arslan diwiziýasy, Dikaýa diwiziýa, Böri polky atlarynda ýyrtyjylaň özlerine mynasyp goşunlary bardy. Parahodlarda ýerleşen Denikin generallarynyň pikiriçe, Krasnowodsk olar üçin demir galady. 1920-nji ýylyň altynjy fewral agşamy Gyzyl goşun demir galaň bronly maňlaýynda peýda boldy. Gije ýarymdan agandan soň, Ufra ýarym adasynda selçeň atyşyk başlandy. Aradan kän salym geçmäkä bolsa dumly-duşdan atylýan top gümmürdisi daglaň derelerini sarsdyrdy. Daňdanyň sepeläp ýagýan garly howasy däri ysy bilen doldy. Gips deresinden hüjüm edýän goşun bölümine bakan aklar ot açdylar. Iki ýanyňam batareýalary esredi. Oň sesine ses goşup, Ufra ýarymadasyndaky batareýalaram gürledi. Beýikligiň oňaýly ýerlerinde ýer tutan aklar Gyzyl goşunyň owunjak hereketlerine çen saýgardylar. Oky çagba ýaly ýagdyrdylar. Parohodlardan daş atýan toplaram gümmürdedi. Duşman batareýasy ýeke bir hereket edýän goşuny hem oň golaýyndaky. Obozyny däl, hatda rezerwinem toplady. Iň soňunda, assyrynlyk bilen belende çykarylan ýeňil batareýa harby parohodlara bakan snarýad ýagdyrdy. Jaý ýerinden snarýad degen parohodlardan biri ot alyp, goýry tütün asmana galdy. Oň içindäki snarýadlar ýarylyp, beýleki parohodlary-da kenara baka ot öwüsdi. Pyýada goşun hem atly polk ataka geçdi. Duşman dowla düşdi. Günüň altyn tyglary gara buludy böwsüp çykdy. Atly polk, çekirtgä hüjüm edýän sar ýaly, şäheriň demirgazygyndan eňdi. Atlar doly gorgunda barýardy. Artygyň özi atlynyň orta gürpündedi. Syrylan gylyçlar Gün şöhlesinde ýalpyldaýardy. Artygyň ýeňiş bilen ganatlanan göwni eýýäm aýna baka uçup barýardy. Şo wagtda olaň üstünden parohoddaky top şrapnel goýberdi. Snarýadlaryň biri edil alkymynda ýarylanda, onuň ýelgini melewşe arkan zyňdy. Ýaňadandan özüni rastlap öňe bakan okdurylanda, atyň edil göwsünden oskolok girdi. Melewş tüwdürilip gitdi. Artyk oň üstünden zyňyldy. Şo ýagdaýy gören Tyçenko atdan özüni oklap, Artygy gujaklady. Oň demi kynlyk bile gelip gidýärdi. Ýüzi gara-ört bolupdy. Çal açylan gözlerinde ruh ýokdy. Alýoşa, Artyk! Artyk! diýip seslendi. Artykdan jogap bolmady. Şo wagt ýeňse beren ýagynyň yzyndan atylýan ýaraglaryň sesi üýn alyşdyrmaýardy. Bütin töwerekde Ura! diýen sesler ýaňlanýardy. Artygyň ölügsi gözlerinden görejini üýtgetmän Alýoşa ýene seslendi. Artyk, gözüňi açsana. Duşmanyň paýhynlanyşyna bir seretsene. Göýä şo söz gulagyna ilip janlanan ýaly, Artyk gabagyny galdyrdy. Onuň gözleri biraz ýagtyldy. Emma ol özüniň nirdedigini, näme bolanyny aňlap bilmedi. Ýene şo wagtda Ura! diýen sesler ýaňlandy. Artyk eşidýärmiň? Alýoşa. Hawa, men, Artyk, biz ýeňdik! Artyk başyny galdyrdy. Töweregine garanjaklady. Aýagallygyna kowýan esgerler, atlylar oň gözüne ildi. Duşmanyň döküp giden menek-menek maslygy garalyp göründi. Oň ýüzüne şatlykly durmuşyň ýagty şöhlesi çaýyldy. Onuň arzuwy ýene bütin ülkede at çapyp gezdi. Aşyr öz sotnýasy bilen deňziň kenaryna bakan haýdap barýardy. Birden snarýad ýelgini onuň telpegini alyp gitdi. Wah, arman! diýip seslenen Aşyryň eli şo sekuntda kellesine ýapyşdy. Şo sekuntda bolsa, Aşyryň başy sag bolsa, Şekeriň bagyşlan tahýasy aman galar diýip, gimnastýorkasynyň ilgini ýazdyrdy-da, ony gursagyna goýdy. Tahýa onuň ýüregini gyzdyrdy, ruhuny göterdi. Ol ýalaňaç kellesini toňkardyp, gylyjyny bulylap gygyrdy. Sotnýa! Ölümsiz söýgi üçin öňe! Gün öýleden agypdy. Pessaýlap ösýän şemal asmanyň buludyny öz ugruna bakan kowup gidipdi. Gyşyň aýazly güni ýalpyldap çykypdy. Parahat deňiz özüne golaýlaýan gün astynda kümüş şöhlesi bile oýnaýardy. Demirgazyga bakan ýüzlenen bäş-on parohod şo deňziň ýüzünde uzakdan garantga ýaly galgaýardy. Olaň soňky snarýadlary nebit anbaryna, stansiýa töweregine düşüp, iki ýerde ýangyn emele gelipdi. Goýry tütün asmana galýardy. Şäher üstünden asmana galan gyrmyzy baýdak şo tütüniň arasy bilen bagt guşy ýaly pasyrdaýardy. Şol al baýdak Artygyň gözleriniň öňünde giň umytly bir dünýä açdy. Onuň gözleriniň bir ýany aňyrsyna gözýetmez Kaspi deňzinde bolsa, ikinji ýany yzda galan Amy derýa baryp ýetdi. Onuň azatlyk ugrundaky göreşi, gan bilen ýuwlan ýalňyşy, pasyrdap uçan bagt guşam şo ikaradady. Şo wagtda göçgünli orkestr owazy ýaňlanýardy. Artygyň göwnüne gelşine görä, şol owazyň bir ýany Bakuwa bakan uzasa, beýleki taýy Daşkende, Moskwa baka uçýardy. Tütünler arasy bilen pasyrdaýan al baýdagyň ýüzünde Artygyň gözüne bütin ülke gülzarlyk bolup göründi. Kitabyň soňy. Kitap Türkmenistanyň körler we kerler üçin kitaphanasynyň Ýazgy ediş we köpeldiş bölüminde ýazga geçirildi. Ses režissýory Husan Ataýew, ýazgylary kompýuterde timarlan Abdylkerim Aýdogdyýew. Okady Setdar Abdyýew. 2015-nji ýylyň awgust aýy. Youtube Mirasym kanaly.